Youtube Mirasym kanaly. Orhan Kemal, Ýazykly. Türkmenistan neşirýaty, Aşgabat şäheri, 1966-njy ýyl. Budilnigiň jyňňyrdysy gulagyňy deşere getirdi. Ir sagat alty. Poçta telegraf uprawleniýesiniň öňki gullukçysy Yhsan ependi derrew stoljuga tarap uzandy. Päsgel beren ses tapba kesildi. Goja ýaş aýaly Şanäzi oýarmaga çekinýärdi. Aýal gapdaldaky otagda uklap ýatyrdy. Yhsan ependi düşegiň üstünde dik oturdy-da, ukusyzlykdan ýaňa ýellenen gabaklaryny köp wagtlap owkalaşdyrdy. Her gezek şeýle bolýardy. Eger ol öz başdaş aýaly Sekine hanymy düýşünde göräýse, oýanýardy-da onsoň daň atýança kirpikli gözlerini çalyp bilmeýärdi. Ertir ir bilen bolsa ýerinden galasy gelmeýärdi. Ine, şeýdip hiç zat etmän çiň arkan düşäge-de, gözleriňi bir nokada dikip galman ýatsadyň. Yhsan ependi pallady. Bir ýyl mundan öň ol, gör, nähili rahat hem oňat ýaşaýardy. Eýsem şo mahallar o şeýle irden turup, gap-gaçlary ýuwuşdyrmaly bolýarmydy näme? Eger-eger. Aýal daň bile turýardy-da, kuhnýa baryp, primusy ýakýardy. Suw ýylydýardy. Ilkagşamky nahardan soň ýuwulman galan gap-gaçlary ýuwuşdyrýardy. Soňra bolsa stoluň üstüne iýgi-içgi eltişdirýärdi, kofe gaýnadýardy. Ertirlik taýýar bolandan soň bolsa, ol ukuda ýatan adamsynyň ýanyna baryp, oň düşeginiň golaýjygynda oturýardy-da, oňa garaşýardy. Yhsan ependi ýakymly kofe ysyna oýanýardy. Olar bir-biriniň ýüzüne mähirli seredişýärdiler. Aýalynyň içine giden gözleri birhili halka atanam bolsa, olarda öňküsi ýaly söýgi şöhleleri nur saçýardy. 20 ýyl ýaşanlaryndan soň Sekine hanymyň ogly boldy. Mundan soň ol horlanyp, gury süňk bolup galypdy. Emma ol ruhdan düşmeýärdi. Öňküsi ýaly öýüň ähli keşgini diýdirmän çekýärdi. Pahyr äri Yhsan ependiniň Yhsan beg wagtyndan lüp-piýan bolup, öýe gelen gezeklerine-de gaharlanmandy. Wagtyň ýary gijeden bir eýýäm agandygyny sagat görkezip duranam bolsa, ol äpişgäň öňüne geçip, sabyrlylyk bilen şo garaşyp oturýardy. Ine, bir gije hem Yhsan ependi düýşünde merhum aýalyny gördi. Aýaly aşakda, içi alagaraňky kuhnýada, içi kirli geýimli legeniň üstüne abanyp durdy. Onuň mähirli gözleri hem argyn görünýärdi. Ah, Yhsan beg! Bi sizmi asyl? Siz nire, kuhnýa nire? Gap-gaçlary ýuwýaňyz, aýalyňyz bolsa sizi ýenjýä. Öňler bolsa, siziň özüňiz öň ýeten ugursyzja zadyň üstünde galmagal turzup, eliňiziň tersi bile podnosy dazyrdadyp menden salýardyňyz. Size nä döw çaldy? Size birmahallar, ýadyňyza düşýärmi, bomba diýýärdiler diýip, ol assaja sözledi. Yhsan ependi uludan demini aldy. Hawa. Uprawleniýede dogrudanam onuň adyny Bomba diýip tutýardylar. Döwürjig-ä tüýs döwür janly-la, indi hemme zat tersine. Yhsan ependi agşam aralaryna balyk bazaryndaky naharhanajykdan birine girip öz dostuny, Bütewülik we Progres partiýasynyň öňki çlenleri bilen gijäň ýarymyna çenli oturdýardy. Balyk bazar gadymy Stambuldaky bir raýonyň we bazaryň ady. Bütewülik we Progres 1893-nji ýylda döredilip 1918-nji ýylda-da dargadylan buržuaz pomeşikler partiýasy. Olar täze düzgünlerden nalaşyp gargynyşyp şehit ölenler, Jawudyň, doktor Nazymyň hem Gara Kemalyň aryny almak barada gürrüň edenlerinde gahar-gazaplary artyberýärdi. Içäýişlerini, biri-birlerine ýüreklerini dökäýişlerini görsediň. Öýli-öýlerine dargaşlarynda bolsa, olaryň hemmesi hakykatdanam ýaryljak-ýaryljak bolup duran bombany ýadyňa salýardy. Öýde bolaýyşlaryny diýseňiz-le, olar öz gaharlaryny bigünä aýallaryna çykarýardylar. Olar gaýtawul berip bilmeýärdiler ahyry. Biçäre aýallar her bir zada döz gelmeli bolýardylar. Öýüň keşigi bilen olaň uzynly gün bir dabany, bir depesi degýärdi. Nahar bişirýärdiler, pollary arassalap, gap-gaçlary, geýim-gejimleri ýuwuşdyrýardylar, tikin tikýärdiler. Soňra bolsa gijäniň bir wagtyna çenli ýatman, gapy birinji gezek kakylanda açmak üçin öz ärleriniň gelerine garaşyp oturýardylar. Bir kompaniýanyň iň göçgünlisi Yhsanly ependi bolsa, gapyny kakmalam bolmaýardy. Ol gapynyň demir tutawajyna elini degrip-degirmäkä edil tilsimli ýaly bolup oň öňünde gapy açylýardy. Ýöne şonda-da, Sekine hanymyňky tersine bolup çykýardy. Äri onuň şu mahala çenli näme üçin ýatmaýanyny biljek bolýardy. Näme üçin? Gözlerini gan guýran ýaly edip, şkafyň gabsalaryny zarkyldadyp açyşdyrýardy, jaýyň ýokarsyna dyrmaşyp çykýardy, köne küşül goýulýan jaýjagaza gözüni aýlaýardy. Öýüň içini barlap çykýardy. Oň bolşuny göreniňde, syçanyň hilini barlamakdan gaýtmajak ýalydy. Ol aýalynyň oýnaşyny gözleýärdi. Aýalynyň ne gözýaşlarynyň, ne-de gurgandan and içmesinden peýda bolmaýardy. Gowşajyk, kiçijik aýalyň depesinden onuň küdüň ýaly ýumruklary inip başlaýardy. Ol kime garaşýandygyny dogrusyndan gelip diňe dogrusyndan gelip aýtmalydy. Soňra bolsa, bir gezek Yhsan ependi çakyr süzüp otyrka, ýaşajyk öýden içer Şanäze gözi gitdi. Ýaldyrap duran, altyn şöhle saçýan mawy gözleri, ýörände titräp, galkyjaklap duran ter mämeleri, köýnegi endamyna syrlaşyp duran görnükli syratyny garrynyň gany beýnisine urdy. Ol aýalyna agzyndan gelenini diýip, heýgenekli gaby oň ýüzünden aýlap saldy. O günlerden bäri hemmesiniň üýtgäýşini diýsene. Bary-ýogam dokuz aý geçipdi ahyry. Yhsan ependi indi balyk bazaryndaky naharhanajyklara barmaýardy. Agşamlaryny bolsa Bütewülik we Progres partiýasyndaky pikirdeşleri bilen geçirmeýärdi. Onuň indi sessiz-üýnsüz, gara ýer ýaly bolup ýören aýaly ýokdy. Ol indi podnoslary dazyrdadyp zyňyşdyrmaýardy. Bu zatlar oňa ýat bolupdy. Indi Yhsan ependi golaýlaryndaky kafehana kämahal baryp, birje bulgur göteräge-de, bir döw nard, domino ýa-da kart oýnap biläýse diýseň keýpi kök bolýardy. Onsoňam ol pensiýa çykandan soň, işleýän fabrigine işe baranda, ýaş aýaly barada adamlaň gep atyp, öz üstünden gülmeýändiklerine Hudaýdan müňde bir razydy. Yhsan ependi gap-gaçlary ýuwmaklygy-da, Şanäziň köwüşdir äçgi bilen ýençmekligine-de, hatda öz köne ülpetleri bilen içişip bilmeýänligine-de ýuwaş-ýuwaşdan öwrenişdi. Ýöne Yhsan ependiniň kärdeşleriniň degişmeleri, kinaýa bile üstünden gülmeleri, aýaly hakda berýän dygysyz soraglary öňkülerden çydar-da gider ýaly däldi. Yhsan ependi adamlary hem bütin dünýäni ýigrenýärdi. Nirä-de bolsa uzak ýerlere başyny alyp gidip bilsedi, onda o janyna rahat bolar ýaly bir ýer tapsa-da tapardy. Onda ol şäheriň uzakda ýokarsy kuhnýaly, aşagy bolsa kofehanaly iki otagdan ybarat jaý salynsa salnardy. Geňsi bir zat bolardy. Emma arzuw arzuwlygyna galýardy. Buhgalter bolup işlän poçta-telegraf uprawleniýesinde oňa pul toplamak başartmandy. Fabrikde näme gazanyp biljekdi? Bu ýerde ol ýönekeýje inkassatordy ahyryn. Ol her gün banka poçta äkidende ýa-da fabrige müň lir alyp gaýdanda, gorka düşýärdi-de, öz gara agyr portfeliniň tutawajyny berk gysyp, eli guwlara gelýärdi. Esasy zadam amanat pul gorap saklamakdy. Her zat bolup biler. Her günki gazetlerde ýazylýan elhenç wakalar ýöne ýere däldi ahyryn. Duýdansyzlykda talaňçylara topulyp, kelläňe bir zat bile ýelmäge-de seňselederler welin, ondan portfeliňden umydyň üzäý. Soňra öz günäkär däldigiňi naçalnikler nähili ynandyrarsyň? Bu zatlary özi gurnapdyr diýip pikir ederler. Onsoň suda bererler-de, türmä basarlar. Türme. Yhsan ependiň maňlaýynda sowuk der peýda boldy. Dogrusy o türmäň ýaşlara görä garrylar üçin, aýratynam elleri pulluja bolsa, gowy bolýandygyny nalok ýygnaýan köne bir dostundan eşidipdi. Bişirinmäge, satyn almaga bir zatjagaz berýärler. Emma weli bir janyna näme zat gerek bolar öýdýäň? Bi ýagdaýy rastrata üçin oturan dosty bilýär ahyryn. Bar şeýle bolaýsynam-da. Ýöne aýaly bilen oglanjyk nähili bolarka? Dag alaç bolmasa, ogly daýzaryna gider hem şo ýerde okar ýa-da işlär. O her niçigem bolsa erkek kişi ahyryn. Aýaly näder? Onuň güni nähili bolar? Şanäz ýaş, aladasyz ýaşaýşa öwrenipdir. Ol pudrany, ýaňaga çalynýan gyzyl-al reňki, dodak pomadasyny, gaşa çalynýan reňki nädip alsyn diýsene? Bu zatlara gör näçe pul gidýär ahyry. Onuň pensiýasy hem aýlygy zordan mydar etmäge ýetýär. Şanäz. Gojanyň ýygyrt atan ýüzi şatlykly ýylgyrmakdan nurlandy. Goý oňa aýaly aýda bir gezek içmäge-de rugsat bermesin. Goý köwüş bulursyn, kuhnýada hyrsyrdanyp ýörmäge mejbur etsin we pullary ýele sowursyn. Ol onuň üçin hiç zady gaýgyrmaz. Goý, seň agzyň aňkap dur, sen hor çekýäň diýsin. Goý, onuň bilen bile bir ýorganda ýatmasa ýatmasyn, barybir ol öýke-kine etmez. Yhsan ependi. Düşeginden turdy-da, hemişekisi ýaly içki köýnek balakly, ses-sedasyz daraklygyna basyp, alynky otaga çykdy. Şanäziň ýatan otagynyň gapysy ýapykdy. Ol gulplumyka ýa-da ýöne şeýle ýapykmyka? Ähtimal ol henizem ýatandyr diýip pikir etdi. Goja gapynyň gapdalyndaky äpişgeden otagyň içine seretdi. Tüýgül perde syrylgydy. Daňyň alagaraňkysynda krowat görünýärdi. Aýaly gelşikli aýaklary bilen ýorganyň bir çetini gysyp uklap ýatyrdy. Ýukajyk gyzgylt içki köýnegi göwsüne syrlaşyp durdy. Yhsan ependiniň ýüregi gürs-gürs urup başlady. Her näme-de bolsa ol girmelidi. Aýaly gaharlansa-da, kowsa-da o girmän durup biljek däldi. Yhsan ependi süýrgült tegelek kümüş äýnegini äpişgäň öňünde goýdy-da, emaý bile gapyny itdi. Gapy jygyllap açyldy. Süýji ukuda ýatan Şanäz oýandy. Ýene-de şo nejis garry geldi-ow. Ol ärini ýigrenýärdi. Şanäz ony diňe bir agzynyň porsulygy hem uzak gijeläp hor çekýänligi üçin ýigrenmeýärdi. Ol onuň aýny ýaşlygyny haraplapdy. Ýöne ol Şanäzden gorkýardy. Gap-gaçlary özi ýuwuşdyrýardy. Urgulara jyňkyny çykarman döz gelýärdi. Saňa näme gerek? Näme üçin ýatmaga goýaňok? diýip, Şanäz düşeginden syçrap galdy. Yhsan ependiniň äýneksiz betgelşik ýüzünde naýynjar ýylgyrma peýda boldy, ol ýuwdundy. Eşidýäňmi? Şanäz oň egninden tutup silterledi. Ýeri, jogap ber ahyryn! Goňşulary häli-şindi Şanäze, Şeýle goja bile sen nähili ýaşaýarsyň? O seň ataň ýaly adamly. Oňa sen ärim däl-de atam diýmeli diýýärdiler. Şanäz şo sözleri ýadyna saldy. Nejis, nejis garry. Äýneksiz dagy oň ýigrenjiligini bir görseňiz-le. Şanäz köwşüne ýapyşyp, Güm bol şu ýerden! Jähennem bol! diýip gygyrdy. Yhsan ependi derrew çykdy-da, gapyny ýapdy. Uludan demini aldy. Äpişgäň öňünde ýatan äýnegini aldy-da, aşak düşüp gitdi. Kuhnýada ogly primus ýakypdyr. Yhsan ependi muňa haýran galdy. Ejesi ýogalandan soň oglunyň hojalyk işinden hiç bir zat edesi gelmeýärdi. Eger öweý enesi bir ýumuş buýraýsa-da, hiç hili işe girişmeýärdi. Şanäz, Oglanjygy akyla getir, bolmasa, gara çynym, men mundan artyk çydap biljek däl diýip, az aýtmandy. Goja nätsin ahyry? Ogluny ursunmy? Oň üstüne gygyrsynmy? Ýok, ýöne häzir däl. Sekine hanymyň aradan çykanyna köp wagt geçdimi näme? Jöwzedem düýşünde ejesini gördi. Indi ol barada pikir etmäge başlady. Ejesi her gije diýen ýaly gelýärdi. Edil oýalykdaky ýaly ony bagryna basýardy. Ogşaýardy. Kellesini sypalaýardy. Soňra bolsa, Ejeligiň bilen kakaň seň göwnüňe degenoklarmy, oglum? Uranoklarmy? diýip soraşdyrýardy. Bu gün bolsa ýuwaşlyk bile şeýle diýdi, Ähtimal, kakaň meni söýen däldir. Ejeligiňe hyzmat edäýşini bir äňet. Primusam özi ýakýar, hatda gap-gaçlaram özi ýuwýar. Jöwdet kakasynyň pýan bolup gelşini hem zat ýok ýerinde ejesiniň üstüne gygyryşyny, ýüz kesdir podnosy aýlap salyşyny, ony ýenjişini, saçyndan tutup süýreýşini ýadyna saldy. Eýsem şu zatlar bolmadyk bolsa, o dünýäden şeýle biwagt ötermidi? Indi bolsa hyzmatkär gyz öýüň eýesi boldy. Olam, Oglum, Jöwdet ýene-de ejesiniň sesini eşitdi. Ol her niçigem bolsa, seň kakaň ahyry. Oň ýüzüne gelmegin. Oňa bu zalym aýalyň berýän ezýetlerem ýeterlik ahyry. Oňa rehimiň insin. Pikirlen, eger kakaň aradan çykaýsa, seň günüň nähili bolar? Ondan sen näme iş edersiň? Bu gün irräk tur-da oňa kömek et. Primusy ýak, gap-gaçlary ýuwar ýaly suw gazdyr. Çaý gaýnat, oglum. Eger-de ejesi şeýle diýmedik bolsa, eýsem, ol otlamasy kyn şu nälet siňen primusyň golaýyna gelermidi? Yhsan ependi oglunyň kellesini sypady. Oglan tisgindi-de, beýlesine gaharly öwrüldi. Yhsan ependi, Sen primusy otlaýaňmy? diýdi. Jöwdediň gahary geldi. Ol öz içinden hamala özi görmeýän ýaly. Ol birden öweý enemden gorkyma şeýle irden turýandyryn öýden bolaýmasyn diýdi. Men senden soraýan. Göreňokmy näme? Bu gün saňa näme boldy? Jöwdet dişlerini gyjady. Ol häzir bir primusy başyndan aýlap ýeriň ýüzüne bir ursady. Hapa gap-gaçlary kül-uşak etsedi. Soňra bolsa bir pişigiňki ýaly mawy gözli keseki aýalyňam kellesine bir zat bilen ýapsady. Jogap ber ahyr, näme, lal bolduňmy? diýip, kakasy gaýtadan sorady. Göwnüňe ýaramaýan bolsa özüň otlaý. Jöwdet kranyň ýanyna baryp, suw goýberdi-de, hapalanan elini sabynlady. Näme beýdip durka? Oňa näme gerekkä? Ondan ýene ogly özüni gowy görýändir ýa-da özüne dözmezçilik edýändir öýdäýmegem mümkin. Gowy görmek nire, zat nire. Ol krany gaharly ýapdy-da, kakasynyň ýüzüne-de garaman özüniň ala garaňky otagjygyna geçip gitdi. Ejesi dirikä, bu ýerde azyk salynýan sandyk durardy, gerekmez goşlaram üýşürilip goýlardy. Köne küçüller çüňklere çaşyr ýatardy, indi bolsa, ol ozal ýokarda öweý enesiniň häzirki bolýan ýerinde, ejesiniň otagynda ýatardy. Ejem diri gezip ýören bolsa, men şu hapa hütdüjikde ýaşarmydym diýip, o içini gepletdi. Jewdet elini esli wagtlap hapa polotense bilen süpürdi. Düşekleri ýerde ýatyrdy. Prostyn, ýorgan, ýassyk daşy ýyrtykdy hem garagäzdi. Reňkli suraty bolan žurnallar, polisiýanyň ady belli gizlin agentleri Jengez Rejaýa, Fakabasmaz Zihni, Kartal Yhsan, Nate Pinkerton, Şerlok Holms, Arsen Lýupen barada ýazylan kitaplar ýerde dargaşyp ýatyrdy. Bir burçda çatly çüýşesi gurum baglap giden ullakan çyra durdy. Jewdet polotençany düýrläp, eliniň tersi bilen sandygyň üstüne zyňyp goýberdi-de gaýtadan ýatdy. Indi ol ikinji ýyl klasynda galyp mekdebi taşlandan soň, kitaplar hem žurnallar oň ýalňyz ýoldaşy bolup galypdy. Ol olary birnäçe gaýta okapdy. Kowboýlar hem polisiýanyň gizlin agentleri gaty batyrgaý adamlardy. Jewdet hem öz duşmanlaryndan gorkmaýardy. Ol kakasynyň hem öweý enesiniň gaňryşyna gaýtmaýardy, çünki diňe özüniň abraýyny saklajak bolýardy. Eger öweý enesi birdenkä gaharlanaga-da, ony urmakçy bolaýsa näme? Beýle masgaraçylygy ol nähili çydap biler? Ýok, ol entek kemala gelmeli, adam bolmaly. Şonda hemme zat başgaça bolar. Şonda öweý enesiniň özüni köçede entedip jerşedenligi üçin, kakasynyň ejesini gonamçylyga ugradany üçin olardan aryny alar. Öňki öz dostlary Eroldanam, Kaýhadanam, Şinasdanam, özüni hondan bäri tutýan potratçyň gyzy Aýladanam aryny alar. Aýla ikisi mekdebe bile gatnaýardylar. Perili gonagyň diwarynyň öňünde ikisi bileje oýnaýardylar. Perili gonak Aragohyň öýi manysynda aýdylýar. Indi bolsa oňa o gyzyň garaýşy, Sen käriň pesine başladyň, jerçi bolduň, betgelşik köwüş geýip ýörsüň, maňa seň bile gepleşmek utanç diýýän ýalydy. Kaýhana näme gerek diýsene. Sen näme üçin mekdebi taşladyň diýen bolýa. Häý, it ogul diýse. Hamana özi bilmeýän ýaly. Eýsem kakamyň maňa öweý ene getirmegine men günäkärmi näme? Häý, aýyby ýok. Goý olar okabersinler, goý Doktor bolsunlar, adwokat bolsunlar, olam wagtyny biderek geçirmez. Amerika gider. Oňa päsgel berýän adam ýok, diňe birazajyk ulalmak gerek. Belki ol Žano ýaly köne motosiklet ediner-de, ony bejerişdirer, onsoň ýolda edil Ýanik ýaly wepaly dosta sataşar. Ol uludan demini aldy. Jebirýe oglan bolan bolsady. Onuň gözleri ýaldyrap başlady. Onda biz ýaýdanyp durman haýdan-haý gitsegem giderdik. Elbetde, emma o gyz özem ýaňy on bir ýaşynda. Garaşmak gerek. Onsoň pulam gerek ahyryn. O dodak garmonjygyny çalar. Jebriýe bolsa tans eder. Ondan gowy tans edip bilýän barmy näme? Ýol harjy gazanarys-da, Fransiýa gaçyp gideris. O ýerdenem üç sany ullakan turbaly gämide Jewdet çuň pikire gitdi. Amerika. Ajaýyp ýurt. O ýere baran dessiňe seň ählije arzuwlaň hasyl bolaýýar. Her bir oglanjygam çakgan, görmegeý hem güýçli bolup biler. Onuň Demir maskaly garakçy filmindäki Batyr Tomson, kömekçi Toma Miksa ýaly bolasy geldi. Oň gözleri birhili ýaldyrap gitdi. Tomson öz patrony Miksanyň buýrugy boýunça Iks köçesindäki on üçünji jaýa, Gök maýmyn meýhanasyna girýär. Jans hem Ýanik iki oglanyň Älem-jahana syýahat diýen bir at bile çykarylan, çagalar üçin ýazylan çylşyrymly wakasy bolan hekaýaly kitap seriýasynyň meşhur gahrymanlary. Patron şu ýerde hojaýyn manyna gelýär. Patron oňa, Tomson, meniň batyr Tomsonym. Bu haramzadalar meni lüt goýdular hem topalaň turuzdylar. Olar maňa başartmaýarlar, diňe sen bulaň hötdesinden gelip bilersiň. Olaň mazalyja suwuna degmegiňi senden haýyş edýän diýdi. Jewdet oturan ýerinde syçrap galdy. Tomson, Ýes, ýes diýip jogap berýärdi-de. Ýes, ýes, iňlisçe hawa, hawa diýen many berýär. Garakçylara tarap boýuny ýaglykly urýar. Olar beýik kürsüde oturyp çakyr içýärler. Ol uzak oýlanyp durman, dar balagynyň jübülerinden uzyn nilli sapançalaryny çykarýar-da, olary garakçylara tarap gönükdirýär. Kamen! diýip buýruk berýär. Kamen diýmek iňlis dilindäki kame, in. Kamin, geliň, giriň sözüň ýoýulyp ulanylyşy bu ýerde çyk diýen many berýär. Hojaýyn Miksanyň garşysyna topalaň turzan garakçylar gorkýarlar-da, ellerini ýokary galdyryp, kürsülerden düşýärler. Oýun zat däl ahyry. Olaryň garşysyna Batyr Tomsonyň özi dur ahyry. Olar jyňklaryny çykarmaga ýetişmäkäler Batyr Tomson olary eýýäm öňüne salyp kowup barýardy. Batyr Tomson, tomaşaçylaryň gürrüldili el çarpyşmalary astynda garakçylary meýhanadan alyp çykýar-da öz aşygy Gözel Nelliniň jaýynyň öňünden geçýär. Äpişgäň öňünde oturan Nelli, Tomsony görüp ony gutlaýar we eliniň ujuna ogşap oňa posa gönderýär. Ähli aýallaram Tomsona şeýle posany gönderýärler. Tomsonyň öňünden çykyp biljek barmy ahyry? Hiç kim ata şeýle ökde böküp münüp bilmez, hiç kim maşyny şeýle oňat sürüp bilmez. Tomson, diňe batyr Tomson başarýar. Ol bir ýumruk salanda on bäş-ýigrimi adamyny ýatyrýar. Bir wagt olam batyr Tomson ýaly bolar. Ol Amerika gitjek ahyry. O ýerde bolsa her kimem batyr Tomson bolup biler. Jewriýe. O näme üçin Gözel Nelli bolup bilmez? Emma Gözel Nelli bolup bilmese, onda meniň gözler gamly uýalygyma galar. Jöwdet iki elini jübüsine sokdy-da, üst-başyna göz gezdirdi. Nas reňk balagynyň syrty emelsiz salnan ýamalydy. Solak gök köýneginiň tirsekleri ýyrtykdy. Bular entek ejesi dirikä satyn alan zatlarydy. Şo wagt kakasy, Sen kinofilmlerdäki deýýuslara, sergezdanlara öýkünýärsiň, şolara meňzejek bolup jan edýärsiň bigöç diýip gaharlanypdy. Jöwdet otagyň içini iki ýana gezmeledi. Hawa, onuň hut şolar ýaly bolasy gelýär. Batyr Tomson gahryman, haýsydyr bir gorkak däl ahyry. Ähli göwnüne degrenler edermen bolmalydyr. Hiç kime boýun egmeli däldir. Onuň ejesi hemme zada çydady, ýer o kim boldy? O daşyndan, Hiç kim diýip tassyklady. Hawa, edil Batyr Tomsonyň edişi ýaly etmeli. Olar bilen uruşmaly, ar almaly. Ýöne nähili? Ine, şeýle. Ol gapyny itiberip böküp gaýra çekildi-de, boksçyň durşy ýaly bolup durdy. Sizmi maňa garşy? Hä? Ine size, mä, mä! Ol iki elden öz göz öňüne getirýän duşmanlarynyň baryny serlertdi hem tekepbirlik bilen dikeldi-de, Meň garşyma gidenleň hemmesem şeýle ýagdaýa düşer. Indi bolsa gümüňizi çekiň, ugraň diýdi. Jöwdet otaga girip ýene gezmelemäge başlady. Amerika. Ol dört ýyldan soň o ýerde bolar. Goý bäş ýyldan soň bolsun. Şonda ony hiç kim saklap bilmez. Žano näçe ýaşyndady? On altysyndady diýip, ol öz-özüne jogap berdi. A Ýanik näçesindedi? On dördündedi. Diýmek, Ýanikden men diňe bir ýaş kiçi-dä. Bir ýyl diýeniň derrew geçäýer. Jewriýe on ikisinde bolar. Eger-de Ýanik gaçmagy başaran bolsa, olam gaçyp biler. Jöwdet äpişgäniň tutasyny syryp, aýna maňlaýyny diredi. Köçäniň beýle ýüzünde äpişge ýerleri garalyp duran ullakan bir içgysdyryş jaý, perili gonak görünýärdi. Jöwdet şony görende, hemişe gazaply gyş gijelerini ýadyna salýardy. Äpişgäniň aňyrsynda ýel şuwlaýardy. Gar köwsarlap urýardy. Birdenkä-de perili gonakdan bir hili üýtgeşik sesler, gülki, dat-perýat we iňňildiler eşidilip başlanýar. Ol ejesine gyzyryp, Eje, eje, eje jan, gorkýan diýip gygyrýar. Şu ýeriň adamlary perili gonak gowy ýer däl diýýärler. Özlerem ynanýarlar. Garaňky gyş gijeleri o ýere alawoklar, jynlar, eýeler ýygnanyp, daň atýança meýlis gurýarlar diýip gürrüň edýärler. Eneler çagalar hötjetlik edip, naharyny iýmän oturanlarynda, wagtynda ýatmajak bolanlarynda ýa-da daşardan öýe gelmedik wagtlarynda şo alawoklar bilen gorkuzýardylar. Perili gonak bir wagtlar haýsydyr bir patyşa üçin yslam dininiň birehim hökümdarlary tarapyndan salnan zynatly jaý bolupdyr. Ondan bäri ençeme ýyllar ötüpdir. Ençeme wakalar bolup geçipdir. Ady-owazaly hojaýynyň şöhraty baradaky ýadygärligem öçüp gidipdir. Adamlar diňe onuň özüni-hä däl, hatda onuň mirasdüşerlerinem ýatdan çykarypdyrlar. Jaýyň agajyny gurçuk iýipdir. Diwarlaryň ýüzüni edil moh ýaly möýüň kerebi tutupdyr. Ýokary gatyny gögerçinler hem baýguşlar özlerine mesgen edinipdirler. Aşakda bolsa kyrkaýaklar at salýardy. Jaý hatda gedaýlaram gorkuzýardy. Ol özüniň oýuk-oýuk gyzgylt diwary, aýylganç garalyp görünýän penjireleri bilen kwartalyň üstünde hellewläp durdy. Ertir çaganyň röwşen güni garaňkylygy kowup özüniň şöhlesini garalyp duran äpişge ýerinden perili gonagyň içine bolluk bile gönükdirdi. Bimazalandyrylan baýguş ganatlaryny gaharly kakyşdyrdy-da, jaýyň gündiziň ýagtysy düşmeýän bir künjegine uçup gitdi. Gögerçinler silkindi, kerepler galgaşdy. Gorkan kyrkaýaklar çüýrän poluň ýüzi bilen çar tarapa dargadylar. Emma tizden ýene gum-guklyk aralaşdy. Gündiziň hysyrdylary başlanypdy. Jöwza şäheriň üstünden indi. Bir gapdala gyşaryp oturan köne jaýlar öňküdenem beter gyşaran ýalydy. Adamlar ýuwaşady. Gök asman mawy tüsseleri demine dartdy. Emma perili gonagyň ýany salkyndy. Bu ýere, ýüzüne çyzyk-çyzyk edilip surat çekilen hem hat ýazylan gyzgylt diwaryň kölegesine kwartalyň çagalary ýygnanýardylar. Oglanlar we gyzlar çylşyrymly wakaly kitaplary okaýardylar. Şaşka oýnaýardylar. Top depýärdiler hem özlerinden uly oglanlaryň berýän gürrüňlerini jyňklaryny çykarman diňleýärdiler. Ýaňy-ýaňylaram olaň arasynda Yhsan ependiniň oglunam görmek bolýardy. Gazetden ýasalan kowboý şlýapaly, ýabynyň äňinden edilen äpet sapançaly Jöwdet çybykdan atyň üstünde Gyzyl tenliler garry Jonuň hem biziň edermen dostumyz Tom Braunyň üstüne döküldiler. Olara kömek edeliň! Atlanyň, tizräk boluň! diýip gygyrýardy. Ululy-kiçili oglanlar, aýaklary sandally, paşmakly ýa-da aýakýalaň, edil Jöwdetiňki ýaly gazetden ýasalan şlýapaly, sapançalaryny howada galgadyşyp, Özümiziň edermen dostlarymyzy halas ederis, olaryň aryny alarys, atlanyň! diýip jogap berýärdiler. Oglanlar şybyklary at edinip, kwartalyň egrem-bugram köçejiginden ylgaşyp geçip gidýärdiler. Özleriniň göz öňüne getirýän duşmanlarynyň, indeýsleriň üstüne çozýardylar. Ýesirleri azat edýärdiler. Ýadaw gar dere batyp özlerini yssydan goraýan perli gonagyň kölegesini ylgaýardylar. Soňra olar Jöwdetiň töweregine üýşüp oturýardylar. Onsoň ol gürrüň bermäge başlaýardy. Şeýle gyzykly wakalary Jöwdet ýaly hiç kim bilmeýärdi. Oglanlar dünýädäki bar zady unudýardylar. Özlerini uç-gyraksyz tokaýlygyň içinde ygyp ýören, möwç urýan deňziň içinde ýüzýän, gaplaň, ýolbars, öküzleri ýuwudýan mähnet ýylanlar bilen söweşýän halda, tanap bilen hatarly uçutlardan geçýän ýagdaýda görýärdiler. Elbetde, olar batyr kowboýlardy. Indeýsler bilen söweş salýardylar, özlerem hemişe ýeňiji bolup çykýardylar. Bu zatlaryň bary Amerikada. Batyr Tomsonyň ýurdunda bolýardy. Amerikadaky bar zat dünýäde hiç bir ýerde-de ýokdur. Batyr Tomsonyň ýurdy örän ajaýyp ýurt. O ýerde dünýädäki islän zadyň berjaý bolýar. Oglanlar o ýerde örän tiz ösüp kemala gelýärler. Gollary dagysy çygyn-çygyn boluberýär, ýumruklary gataberýär. Amerikada bir uranda olaryň her birem duşmany serreldip biler. Emma olaň haýsy biriniň duşmany ýok? Dermanhanaçynyň ogly Kaýhanyň özünden uly uýasyna temmi beresi gelýärdi. Çünki ol şokolady hemişe Kaýhandan gizleýärdi. Erol öz agasyny ýigrenýärdi. Çünki ol mydama iňirdeýärdi hem öz goşulmasy ýerine sokjarylýardy. Jöwdetde bolsa, yssy günüň dymyşlygyny Bip-bip-bip, hiý-o edip, kowboý çagyryşy bozdy. Bi diş dogtorynyň ogly Erolyň sesidi. Ol şu ýyl başlangyç mekdebi otliçno bahaly bilen gutardy. Onuň elinde Begogluňkydaky Onuň elinde Begogludaky magazinde işleýän daýzasyndan alan ullakan dodak garmonjygy bardy. Begogly Stambulyň söwda merkezi. Erol we onuň dosty Kaýhan kwartaldaky iň owadan jaýda ýaşaýardylar. Potratçynyň gyzy Aýla-da olardan galmaýardy. Ol sargylt reňk bile reňklenen köne jaýda diňe wagtlaýynça ýaşaýardy. Onuň kakasy eýýäm Şişlide aýratyn jaý gurnapdy. Täze jaý taýýar boldugy, olar bu hapa kwartal bilen ömürlik hoşlaşjakdylar. Bip-bip-bip, hiý-o edip, Erol ýene gygyrdy. Ses yssy howada güňleşip çykdy. Emma oglanlar o sesi eşitdiler. Jöwdet mekdebi taşlap, jerçilik edip ugrandan soň, kwartalda Erol baştutanlyk etmäge başlady. Indi ol ir bilen oglanlary ýygnaýardy-da, olara çylşyrymly wakasy bolan kitaplary hem oňat suratly žurnallary okap berýärdi. Ol Jöwdediň ýerine esasy hüjümçi bolup oýnaýardy. Dogrusy Kaýhan 11 metrlikden topy oňat urýardy. Oňa derek Erol güýçlüräkdi hem Kaýhan ýaly üçlük gutarman mekdebem bäşlik bahalarda gutarypdy. Çakylyga ilki bilen Kaýhan, Şynasy, Erdal, Mustapa, Ryza, Jan, Nazan we Aýla dagy ylgaşyp geldiler. Biraz wagt geçensoň, birinjiden tä bäşinji klasa çenli okaýan şo töwerekdäki çagalaň bary perili gonagyň ýanyna ýygnandylar. Erol diwaryň düýbündäki ullakan daşyň üstünde oturdy. Kaýhan bolsa, oň gapdalynda oturdy-da, Nazana tirsegini diredi. Aýla olaryň ýanynda durdy. O gyz edil beýleki uly oglanlar ýaly başlangyç mekdebi gutarypdy. Emma ony diňe dörtlük bile gutarypdy we şeýle gutaryşyna ol gaty gynanypdy, hatda aglapdam. Elbetde, özleriniň biderek yrs-aramalary bilen mugallymlar günäkärdiler. Aýla Damedesion başgaça boljakdygyna ynanýardy. Damedesion Stambuldaky fransuz aýallar katoliki mekdebi. O ýerde mugallymlar Jybalydakylar ýaly kütek däldiler. Jybaly köne Stambuldaky ownuk söwdagärleriň hem garyplaryň ýaşaýan ýeri. Diýmek sen Damedesiona girýärsiň-dä? diýip, Kaýhan sorady. Aýla lak çalnan tuflisiniň burny bile kiçijik daşjagaz pyzyp goýberdi-de, Kakam şeýtmekçi diýip jogap berdi. Men bolsa Galatasaraýda okajak, diýip, Erol aýtdy. Galatasaraý Stambuldaky gurply adamlaryň çagalary okaýan köne liseý. Her kim özüniň nirä girjegini aýtdy. Soňra bolsa, soňra, olaryň hemmesi gaýtadan uniwersitetde duşuşarlar. Oglanyň gözleri ýaldyrady, ýaňaklary gyzardy. Kiçijik sygan gyzjagazy Jebriýäniň nähili gelenini olaryň hiç birem duýmady. Ol Damedesion barada-da, mekdebi gutaryp, liseýe, soňra bolsa uniwersitete okamaga gidip bolýandygy barada hiç bir zat bilmeýärdi. Jebriýe hiç wagt mekdebe gitmändi. Emma ol oňa şeýle bir gynanybam durmaýardy. Ol bir ullakan bagtsyzlygam däldi. Her kimiň öz bolşy bardy. Beýlekileň ata-enesi ýa-da hossary bardy. Beýlekiler oňat geýinýärdiler hem zynatly jaýlarda ýaşaýardylar ahyryn. Olara okamagam bolýardy. A Jebriýe? Onuň kakasy-da ýokdy, ejesi-de. Onuň diňe bir garry mamasy bardy. Olar kwartalyň bir çetinde, deňziň kenaryndaky köne çagşan bir barakda ýaşaýardylar. Mamasy kofehanada kemençe çalýardy. O bolsa tans edýärdi. Emma Jewdet abi ýaly dost welin, başga hiç kimde-de ýokdy. Abi, agabeg diýen sözüň gysgaldylan formasy. Özüňden ýaşululara hormat goýlup aýdylýar, terjimede agam diýen many berýär. Olar agşamlaryna deňze tarap gidip tut agajynyň düýbünde oturýardylar-da gürrüň edýärdiler. Jewdet abi Amerika gidip o ýerde Batyr Tomson boljak. Ana şonda ol kakasyndanam, öweý ejesindenem, Eroldanam, Kaýhandanam, Aýladanam, hemmesindenem bir bada arynalar. Ol Jebriýänem öz ýanynda alyp gider. O gyz gözel Nelli bolar. Olar motosiklet edinerler-de, Amerika gaçyp giderler. Jewdet abi şeýle diýdi. Birdenkä onuň garşysynda Erol dim-dik boldy-da, Hapiza sygan gyzjagady. Saňa näme gerek? Ýok bol şu ýerden diýip, ony aýagöre depdi. Jebriýe Jewdet abä garaşýardy. Ýok, o hiç ýerik gitmez. Men saňa näme etdim? Häzir ýene hakyňy alarsyň, ugra şu ýerden! Aýla, biziň gürrüňimizi diňlemersiň. Biziň edýän gürrüňlerimizi Myrryh Jewdede kim eltip berýändir öýdýärsiň diýdi. Jebriýäň gahary geldi. Seň özüň Myrryh! Ah, şeýlemi? Muny sen maňa aýdýamyň? Erol bilen Kaýhan sygan gyzjagazyň üstüne topulyp, ony çaldylar. Aýla gyzjagazyň egninden tutup silterläp goýberdi. Jebriýe ýykyldy. Soňra dyzlaryny sypjyrdyp ýerinden turdy. Samsyk, nejis, siziň hemmäňizem nejis, nejis diýip, o jaýyň burçuna gaçyp gitdi. Erol oň yzyndan daş zyňdy. Emma degmedi. Aýla, Erol, degme, gümüni çeksin-de. Bolmasa o häzir aglap başlar-da, garry mamasyna aýtmaga gider, diýdi. Goý aýtsyn, men gorkamok. Bilýämiň gykylyk turzar. Haý han, sen bir gürrüň berjek bolduňmy? Oglanlaň bary elinde Iki oglanyň älem-jahana syýahaty atly kitaby tutup duran Kaýhana tarap öwrüldi. Jebri hakda indi hiç kim pikir etmeýärdi. Hemme-de Kaýhanyň gürrüň bererine garaşýardy. Emma şo wagt öýleriniň gapysyndan Jewdet çykdy. Ony ilki bilen Şynasy gördi. Äňediň, äňediň, kim gelýänini görseňiz-le. Jewdet ýamaly, ýaşylymtyl balakly, egni solak gök köýnekli. Boýundan söwda edýän gapyrjajyk asylgy ýüzüni-gözüni gamaşdyryp oglanlaryň duşundan geçip gitdi. Ol hatda olara gözünem aýlamady. Oglanlar seslerini çykarman ony nazarlarla ugratdylar. Ahyrsoňy Erol, Gutaran adam! diýdi. Oglanlar şo bada gürrüňe başladylar. Ol özüniň şu söwda gapyrjajygy bilen baý bolaryn öýdýä. Biziň bilen asla gepleşenogam. Biz oň bile gepleşemzok, diýip, Aýla düzedişiberdi. Oň kakasam-a, bilýäs, gap-gaç ýuwýa. Hemmesi gülüşdi. Ýene-de şol oglan, Täze alan aýaly ony paşmak bile ýenjärem diýdi. Oglanlar gyzyl-gyran gülüşdiler. Birdenkä Jewriýäniň gaharly sesi eşidildi. Ol jaýyň burçuna seredip durdy. Barybir Jewdet abi sizden güýçli! Barybir! Erol bilen Kaýhan daşy topuldylar. Barybir, barybir! Daşlar dazladyp zyňyldy. Jewriýe gizlendi-de, derrew ýene seretdi. O siziň baryňyzy ýenjer, ine görersiňiz! Erol bilen Kaýhan oň yzyndan kowladylar. Galanlaram olaň yzyndan eňdiler. Jewriýe atylan ok ýaly bolup, baraga tarap gaçdy. Ol gapyň aňyrsynda gözden ýiten dessine, baragyň diwarlary degýän daşdan ýaňa patyrdy boldy. Kempir pembe çommalyp, köne ýamaly geýimlileri ýuwup otyrdy. Ýeri, o ýerde näme gopdy? diýip, ol gaharly sorady. Jewriýe ýazyksyzlygyny ýylgyrmasy bilen aňladyp, Hiç zat, mama, muny şo diş dogtorynyň ogly Erol edýä, diýip jogap berdi. Oňa senden ýene näme gerekkä? Bilemok, men olara degmedim. Erol bolsa meni depip, Ýok bol şu ýerden, hapysa sygan gyzjagaz diýdi. Ah, arwah, däli! Diwar ullakan daş gütüläp degdi. Eli sabynly kempir barakdan dazlap çykdy. Size näme gerek? Siz näme muňa azar berýäňiz? Erol hemmä derek, Sen bir öz eleşanyňa göz-gulak bolsadyň diýip jogap berdi. Siziň nä işiňiz, gömüňizi tapyň! Biz onuň barybir kellesini döweris. Oňa şeý diýip aýt. Kempir pembe gözlerini petredip, tüýkülik syçradyp gargyş baryny etdi. Onuň sesini ähtimal tutuş kwartal eşidendir. Emma goşulmak hakda hiç kim pikirem etmedi. Adamlar sygan aýalynyň gykylygyna öwrenişipdirler. Jewriýe bolsa gapynyň agzynda çommalyp oturdy-da, hiç zat bolmadyk ýaly görnüşde, mamasynyň ýuwup başlan geýmini ýuwmaga oturdy. Şanäz düşeginden tirsegine galdy-da, komodyň üstündäki kiçiräk nakysja sagada seretdi. Sagat dokuzdan geçipdir. Äri-hä bir eýýäm işe giden bolsa gerek. Äý, ogullygam näme? Şanäziň oň bile işi näme? Oglanjyk welin edil ýylan çagasy ýaly-la. Gözüni alardyp seredýär. Misli ejesiniň ölenine o günäkär ýaly. Bir iş et diýseň, ä-äsi ýokdy. Ýöne oňa garaşyp-garaşyp garaşmazyň çykýardy, özem ony bilgeşleýin edýärdi. Şanäz üstündäki ýorgany serpdi-de dik oturdy. Şanäz muňa näme etdikä? Belkem onuň kakasyna durmuşa çykyp nädogry edendir. Emma Şanäz onuň boýundan ilmedi ahyry. Entek aýaly dirikä, gojaň özi başlady ahyryn. Bu salnan nazarlar, ogrynlyk bilen göz gypmalar, berlen sowgatlar. Şanäz ony hemişe-de ýigrenýärdi. Eýsem onuň oňa aýal bolasy gelýärmidi näme? Islänokdy. Etjek alajyň näme? Gidere ýeri ýokdy. Şanäz krowadyndan düşdi, gerindi. Ellerini öňe, yza, gapdallara birnäçe gezek galgatdy. Ol pessaýja aýdyma hiňlenip, basgançakdan aşak indi-de, kuhnýa göz aýlady. Äri gap-gaçlary ýuwuşdyrypdyr. Hemme zat ýygnaşdyrylypdyr. Şeýle-de bolmalydy. Şanäz ýaňy 20 ýaşyndady, ýaşdy, tyňkyjady. Onuň bolsa ýaşy ellä golaýlapdy. Ol atasy ýaly adamdy. Ol indi äri iýip-içensoň onuň yzyndan gap-gaçlary ýygnaşdyrjak däldi ahyryn. Ol könekşil salynýan jaýyň gapysynyň agzynda aýak çekdi. Gapa tünege nazar saldy. Ýerde nähilidir bir kitapjagazlar hem çagalaň žurnallary çaşyp ýatyrdy. Ýorgan-düşek gara gäzdi. Ýyrtyk-ýyrtykdy. Ite jul eder ýalam däldi. Çyra nähili? Hüýt gara çüýşesine gurum tutup gidipdir. Şanäz girdi. Äpişgäň tutuzyny syrdy. Otagy ýygnaşdyrmaly. Äý, ýok. Ol ýygnaşdyryp nätsin? Oglanjygyň özi bir güler ýüzli, alçak bolsady. Gaýtam tersine ýigrenji, girrik. Ol onuň oglumy näme? Ony dogran o däl ahyry. Basym goja öler. Onsoň oglunyň ýoly açyk, nirä gitse şoňa gitsin. Pensiýany paýlaşmaly bolmaz ahyryn. Ol kranyň ýanyna bardy-da, ýuwunmaga durdy. Suw buz ýalydy, ýöne ol ony syzmady. Ony başga pikir gurşap aldy. Birdenkä oglanjygyňam pensiýada haky bar bolaýmasyn? Şanäz kranyň aşagyndaky siniklenen ullakan bedräni aldy. Daşary çykdy. Şofýor Adem gapdalyndan geçdi. O garry ejesi bilen ýokary başdan üç jaý aşakda ýaşaýardy. Ademiň ejesi hemişe Şanäze duşanda, Şeýle bir ýaşajyk, şeýle bir näzenin, sen näme üçin garry adama baraýdyň? O seň ataň ýaly adam ahyr diýip, oň halyna gynanýardy. Şanäz öýüne dolanyp geldi. Gapyny ýapmady. Şofýor Adem bir zadyň pikirine gark bolup ýuwaş ýöräp gelýärdi. Şanäziň deňine ýetende ol ýylgyrdy. Şanäziň ýüregi sersip gitdi. Nazarkerde, güýçli, her egninde bir adam oturybermeli Adem. Ol 30 ýaşyndady, özem entek öýlenmändi. Ol özüniň taksisi barada arzuw edýärdi. Ol özüne nähilem bolsa bir maşyn satyn alyp berjek gyza ýa-da dul aýala öýlenjekdi. Oň ejesi şeýle diýýärdi. Şanäz uludan demini aldy. Wah, şu garry bir ölsedi. Pensiýasy. Gör, näçe pul. Ýok, bir-de kömek edip bilmez. Adem oňa öýlenip bilmez, eger ol äre çykaýsa, oň pensiýasyny keserler ahyry. Şanäz gapyny tekläp açdy-da, bedräni kranyň aşagynda goýup, elini gaýtadan sabynlady. Wah, utup bolaýsady. Emma muňa-da ynam eder ýaly däldi. Şanäz lotereý biledini birnäçe ýol satyn alypdy. Ýöne weli edil içiňi ýakaýyn diýen ýaly hiç zada düşmändi. Bi täleýiň tersdigini diýsene. Diňe baýlar ýa-da puluň gadyryny bilmeýän agzyndan süýt ysy gitmedik oglanlar utýarlar. Pikire batan Şanäz basgançak bile ýokary çykdy-da, daşky jaýda aýak çekdi. Şeýle uly utuş geregem däldi. Äý, bäş-on müň utaýsa-da boljak. Awtomobiliň bahasy näçekä? On müň lirden az bolmasa gerek. On müň dagy utaýsaň-a gowy bolardy. 20 müň bolaýsa-ha ondanam gowy. Şanäz on müň liri Ademe bererdi. Ýöne welin, aslyýetinde nämäniň hatyrasyna? Adamlar bilerler. Kwartalyň içinde gyýbatlar başlanar. Adem onuň nämesimiş? Her niçik-de bolsa onuň Ademi diýseň begendiresi gelýärdi. Perişan Şanäz otaga girdi-de, ellerini ýaňagyna diräp, aýnaň öňünde oturdy. 20 müň utuş. Birdenkä, oňky çüwäýse näme? Oň bu garry bilen oňşuk edip ýörmäge karary ýetermikä? Ýok, talak hatyny talap eder-de, ony alar. Eger-de ol hötjetlik edäýse, Şanäz nadaralyk edip, ony bütin kwartalyň içinde masgara eder. Goý haýyş etsin, Şanäz, meň jigerim, sensiz ýaşap bilmen. Maňa näme etseň et, öldürseň öldür, ýöne meni taşlap gitme diýip ýalbarsyn. Şanäz bu zatlaryň mährinden geçer. On müňe hökman maşyn satyn almak bolar. Ana şonda welin, ony her näçe yrjak bolubersinler, Şanäziň beýle garasy görünmez. Şanäz darak alyp, özüniň gür altyn sary saçyny daramaga başlady. Awtomobiliň bahasy näçekä? Arzan bolsa gerek, alty-ýedi müňdür-le. Iň gowusy, Ademiň ejesinden sorap görmeli. Nähilem bolsa olara baryp, aýak üstünden sorap gaýtmaly. Emma kempir älisini aňyp biler. Darak onuň elinde çalt hereket edýärdi. Aňanda näme, bu ýerde bir erbet zat barmy? Kempir öz oglunyň taksili bolmagyny isleýär ahyryn. Goý ol ogluna aýtsyn, goý ol bu barada bilsin. Şu gün Adem Şanäziň ýüzüne seredip ýylgyrdy ahyryn. Belkem ejesi oňa eýýäm bir zatlar aýdandyr. Şanäz özleriniň soňky günlerini ýatlady. Meň ogluma pully gelin gerek. Maşynam edinip bolarmyka? Ol, Şeýle owadan ýigide pul-a beýle-de dursun, janyňam bermek bolar diýip jogap berdi. A birdenkä Adem, hakykatdanam bilýän bolaýmasyn? Öz-ä bilýäne meňzeýär. Oň näme üçin ýylgyrany indi düşnükli, elbetde bu gürrüňi ejesi oňa ýetirendir. Şanäz daragy goýup saçlaryny ýeňsesine çogdamlady-da, inçejik gyzyl lentajyk bile ony çekip daňdy. Soňra ýüzüni pudralap, dodaklaryny gyzyllap, gözlerine sürme çaldy. Onda misli ýigit bilen belleşilen duşuşykdan gijä galýan ýaly duýgy bardy. Belkem, kempir ogluna, Pul-a beýle-de dursun, gerek bolsa seň ýaly owadan ýigide janyny bermäge-de taýyn diýip aýdandyr. Gör nähili oňat bolupdyr. Diýmek, Adem meň özüni halandygymy bilýär. Geň zat, o näme diýip jogap berdikä? Birdenkä, men oň ýalyny pulsuzam aýal edinip bilerin diýen bolaýmasyn? Tüýs bolaýjak zat-da. Men 20 ýaşymda, o bolsa otuzynda. O menden diňe on ýaş uly. Men-ä oňa bap, olam maňa. Şanäz şkafy açyp, elini täze gök köýnegine uzatdy. Emma birdenem pikirini üýtgetdi. Ýüpek köýnek gaty gözilginç owadan bolýar. Olar entek diňe goňşy ahyryn. Ol häzir güllüje gyzyl çit köýnejigini geýäýse gowy boljak. Ol howlukmaç geýindi. Aýnaň öňüne ylgap bardy. Owadan, syratly, tolkun atyp duran gaba jylbarly, ak ýakalyja koftaly. Ademiň ejesi näme diýerkä? Wah, şoň bir göwnüne ýarap bolsady. Ol aýnada özüne ýene bir gezek seredip öýden çykdy. Bir wagtky uzyn boýly owadan aýal häzir bolsa kiçijik mekir gözlüje, bili bükülen hor kempir Ademiň ejesi goňşusynyň geýnişine geňirgenmedi. Ol köp wagtdan bäri Şanäziň hyýalyny bilýärdi. Elbetde ogluna Şanäziň sözlerini Seň ýala janyňam bermek bolar diýýä diýip aýdypdy. Adem şonda şadyýan, Äý näme, eger şeýle bolsa, goý özüni bagyşlasyn diýip, gözüni gypyp goýberipdi. Kempir Şanäzi hemişekilerindenem gadyrly güler ýüz bile garşy aldy. Baý-baý-baý-baý, bi nä zynat, bi nä gözellik, ýaşlykda. Gir, gir, guzujygym, gün-günden owadanlaşýaň. Ine, bagtlynyň maňlaýyndan çykmaly. Şanäz begenjinden guş bolup uçdy. Ejesi öwýä, diýmek, Ademiňem göwnüne ýarar. Wah, daýza jan, käwagtlar bezenesiňem gelýä. Bezeneňde näme, göwnüň islänini et. Sen näme üçin dänjiremeli dälmişiň, ýüzügara diýsänim. Sen gowrak äre-de mynasyp ahyry. Baryp ýatan beg ogluna. Goja gije-gündiz saňa togap etmelidir, Hudaýa alkyş okap, pukaralara sadaka paýlamalydyr. Näme üçin? O nähili näme üçin? Eýsem, o seň gadyr-gymmatyňy bilýämi? Sen bir duranja göwher ahyryn. Wah, daýza jan, goýaweriň, meň derdimi gozgamaň. Kempir Şanäziň ýanynda oturdy-da, elini oň egnine goýdy. Derdimi? Saňa näme boldy, guzujygym, seň ýaşlaryňdamy? Şanäziň gözüne ýaş aýlandy. Meň ýaşlygym, gözelligim, bu zatlar kime derkar? Seň äriň garry, dogry, emma o körmi näme? Beý, o hiç zat görmeýärmi ahyryn? Nähili düşünseň düşüniber. Wah, wah, wah! O meň üçin janyny bermäge taýyn. Meň dilim geplese, ählije islegimi berjaý edýär, emma o nämä gerek? Gowusy men meni ýençsin weli, özi ýagşy bolsun. Düşünýän, düşünýän guzujygym. Eý, Hudaý, meň öýüme altyn berme-de öz deň-duşumy iber diýlip, ýöne ýere aýdylmandyr. Seň täleýiň ters gelipdir, oň ýaly är saňa taý däl. Görgüli sen, görgüli! Anha, men öz merhum ärjagazymdan, Allah oň ýatan ýerini ýagty etsin, hiç haçan ynjan däldirin. Şanäz ýylgyryp. Näme, oglam kakasyna meňzeýärmi? diýip sorady. Agynja kakasy-da, diýip, kempir uludan demini aldy. Boýam, syratam ediljek özi-de. Atasy ýaly uzyn, güýçli, eginleri terezilenip dur. Kämahallar ärim meni gujaklanda, gapyrgalam döwläýendir öýderdim. Eger ýalan sözlesem, Alladan daş düşdügim. Şanäz köýneginiň etegini çekişdirdi. Ol indi kempiriň sözlerini diňlemeýärdi. Ol özüni Ademiň ýanynda duran ýaly gördi. Ine, Adem oň gulagyna ýakymly sözler aýdýar, ogşaýar. Kempir oň pikirini aňlan ýaly ýylgyrdy-da, Gyzym, sen meň gelnim bolan bolsadyň, men Alladan başga hiç zat dilemezdim, diýdi. Olar soňam esli wagt gürleşip oturdylar. Adem günortanra öýlerine geldi. Kempir, Goňşymyz-a saňa aşyk bolup, seň ugruňda ýanyp köýýär, oglum, diýdi. Oň puly barmy? Soraşmadym, oglum. Pul barada gürrüň açylmady. Päheý, aşyk bolsa bolupdyr-da, peýdasy näme? Maşyn satyn alaýsaň, onda başga mesele. Goý, ýansa ýanybersin, men ýangyn söndüriji däl. Her zadyň öz wagty bar, oglum, diýip, kempir ýylgyryp goýberdi. Sen onuň äri fabrikde pul bilen iş salyşýar diýdiň. Pul bilen iş salyşýan bolsa, puly ýogam däldir, oň her hilem bolsa, ýygnap-ýygşyryp goýanja zady bardyr ahyry. Ine, garry öler weli. Hawa-la, ýene on ýyldan dagymy? Maňa maşyn şu wagt gerek. Wah, oglum, hemme zady saňa heh diýeňde meh edäýmeli-le. Ölmesek göreris. Alla keremdir. Ýadyňa düşýärmi, men köne sweçalar bilen akkumulýator getiripdim. Olary sen nirde goýupdyň? Kuhnýadaky sandyga seret. Adem kuhnýa bardy. Daşyna çekilen demir poslap giden köne sandygyň içinde örüşdirdi. Sweçalary hem akkumulýator tapdy. Ol o zatlary garaždan ogrynça alyp gaýdypdy. Indem olary Garajabegden gelen maşynyny birine satmakçy bolýardy. Belki, nahar edinersiň diýip ejesi sorady. Ol özüniň köne goşar sagadyna seretdi. Entek ir, on birem bolmandyr. Adem köçä çykdy. Yhsan ependiniň öýüniň deňine ýetende, ýörişini haýallatdy. Goňşulary görmez ýaly hüşgär bolmaly, äpişgeden seretdi. Şanäz görnenokdy. Perili gonagyň salkyn kölegesinde oglanjyklar oýnaýardylar. Adem özüniň çagalyk döwrüni ýatlady. Olam bir wagtlar şu ýerde ylgaýardy. Aşaky etažyň ýüzüne surat çekilen, mel bilen hat ýazylan symgylt, alabeder diwarlary häzirem öňküsi ýalydy. Ýöne harplar o wagtlar arapçady, adamlary bolsa kelleleri papakly, süri telpekli edilip çekilipdi. Perili gonak yzda galdy. Adem indi başga zat barada pikir edýärdi. Tirkeşdäki kofehanalaryň birinde oňa müşderisi garaşýardy. Tirkeş, Gumgapy, Stambulda. Eger-de akkumulýatory hem sweçleri ýerleşdirmek şowuna düşäýse, onda ol agşamlyk Gumgapydaky Agopa garbanyşhanasyna ugrajakdy. O ýerde onuň dostlary Taýýara Osman we Dempseý Nejep dagy garaşyp oturjakdylar. Erbet oglanlar däldi. Garajabegli bi balyjagy tutmaklygy gaty zor iş etdiler. Adem Ungapandan, Balykbazardan geçip Eminýoly meýdançasyna baryp ýetdi we Ýenijam metjidiniň ýanyndaky arkanyň aşagynda demini dynjyny almak üçin oturdy. Adem şu ýeri gowy görýärdi. Şemalsyz çöp başy gymyldamaýan, günüň ýakyp-ýandyryp barýan mahalynda-da bir ýerde sergin, jana ýakymly şemjagaz öwüsýärdi. Gapdaldan maşynlar dazlaşyp geçýärdi. Adem olary görmeýärdem, eşitmeýärdem. Ol ejesi bilen eden gürrüňini ýadyna saldy. Dogrudanam, Şanäziň puly barmyka beri? Şony bilmeli. Söýgi? Bu oň nämesine gerek? Bu näz-kereşmeleň äresiniň bagady bir köpük. Ol olary kinoda-da görüp biler. Oňa pul gerek. Goňşy gelin maşyn alar ýaly pul ýygnap beräýse. Bolany şo. Galanyny oň özi oňarar. Taýýara Osman mamla. Hiý bolmanda, ýaramazja awtomobil bir edinmeli. Biz bileje işläris. Gündizine men işlärin, gijesine ol. Ýarym ýyl geçmäkä iň soňky çykan täzeje Ford edinerin. Köne maşynymy taýýara bilen Demseýe bererin. Goý sürsünler, elbetde, mugtuna däl. Eger-de her günde on ýa-da bäş litrem bolsa bolsun, kireý alsam, birneme pul ýygnamak, üçünji taksini edinmek bolar. Näme üçin bolmazmyşyn? Alla, Eý, bendäm, batyrgaý ýapyş diýip aýdypdyr. Asyl batyrgaý ýapyşarysam. Allanyň halamaýan işini eden ýerimiz barmy näme? Şlýapa geýipmi? Muňa biz günäkärmi näme? Kanun günäkär. Hamala Allanyň emri bilen edilmeýän ýaly? Elbetde Allaň emri bilen. Şoň üçinem Alla gudratly-da. Eçilse mende üç maşyn-a däl, bäş maşynam bolar. Ana şonda dürs adam bolaryn. Neşe çekmämem, kart oýnamamam goýaryn. Häzirkidenem bir durmuş bolarmy? Poh! Rehimdar Alla, sen meň ýüregimi bilmeýärsiň. Men asyl metjitden çykman. Ol indi ýadawlygy syganokdy. Ol Bakjagapa tarap dogumly gadam urup barýardy. Bakjagapy Stambulyň töweregindäki ýer. Adem tramwaý duralgasyndan Yhsan ependini gördi. Salowmaleýkim, daýy! Yhsan ependi äýneginiň ýokaryna seretdi-de, şofýory tanady. Waleýkim, Adem, nirä barýaň? Mekdebe sweçalar bilen akymly ýatyr alyp barýan. Yhsan ependi argyn görnüşde ýylgyrdy-da, başyny ýaýkady. Ýüzünden der syrygyp ugrady. Äkit oglum, äkit. Goý, çagalar görsünler. Aý, siz öýe barýaňyzmy? Nireden gelýäňiz? Hojapaşadan. Hojapaşa Stambulyň töweregindäki ýer. Näme, ýene-de puljagaz getirýäňizmi? Hawa, ýöne welin özümiňki däl-le, buhgalter tabşyrdy. Portfeljiňiz-ä doly, näçeräk bar-a? Yhsan ependi tisgindi. Elindäki agyr gara portfeliň tutawajyny berk gysdy. Ol beýle degişmäni hiç halamaýardy. Doly bolanda näme, muň bize peýdasy barmy? Amanat pul ahyry. Elbetde, elbetde, daýy. Bolýa, hoş, oglum. Sagja boluň, diýip, Adem garryň yzyndan seretdi. Yhsan ependi ýuwaşlyk bilen bakjagapa tarap pyşdyllap ugrady. Penjeginiň sürçegi çykyp, eginleri halparypdyr. Eplem-büklem bolan köne şlýapasynyň lentasy şorlap gidipdir. Wah, eýe uran! Ine gerek bolsa pul. Häzir garama-gara yzyna düşäge-de, bir çolaja ýerde oň kelle-paçagyna ýapsady. Yhsan ependem şo barada pikir etdi. Bi bigöç birdenkä ony talamakçy bolaýsa näme? O bolmasa başga biri. Şeýle haramzadalar azmy näme? Jybaly ýa-da Kiçik Mustapa paşşanyň darajyk garaňky köçejikleriniň birinde garawullap dependen inderäýseler gutardy-da. Yhsan ependi maňlaýynyň sowuk derini syrdy. Onuň gözüniň öňünde her hili görnüşler peýda boldy. Ol ýykylýar, özünden gidýär, gara portfelýem ýok bolýar. Onsoň nätmeli? Onuň günäkär däldigine kim ynanar? Yhsan ependä duralga ýetdi. Adamlardan hyryn-dykyn Fatih Harbiýe aralygynda gatnaýan tramwaýa zordan gyslyşyp girdi. Egnindäki galyň gyş penjegi içmek geýene döndi. Yhsan ependi gara suw boldy. Bir ýolagçy beýlekiden wagt sorady. O jogap berdi. On minudy kem 12 diýip, Yhsan ependi pikir etdi. Tramwaý gijä galaýmaz sagat on ikide gidýän katere ýetişerin we 20 minutdan öýde bolaryn. Yhsan ependi özüniň içi gelşikli jaýyny, ýaşajyk aýalyny ýadyna saldy weli, ýadawlyk el bilen ýolnup aýrylan ýaly bolaýdy. Öýe eliň boş baraýmaly bormy diýip, o gozgalaňa düşdi. Hiý bolmanda, çereşnä ýa-da şetdal satyn almaly. Bazara bir baraýyn. Emma weli onuň gowy aýaly bar. Stambul ýaly şäherde ýaşabam, özüniň garry ärinden başga kişä gabagyny galdyryp seretmezligini bir pikir edip görsene. Şeýle bir ýaş, gözel näzenin ahyry. Dogrusy, yzgytsyzlygam edýär. Biderek ýere gykylyklaýaram, käte köwüş ýa-da ätişge bilen sypaýmajygam bar. Ýeri, sypanda näme? Esasy, ol ärine wepaly. Tramwaý Galata köprüden gaplandy. Yhsan ependi tramwaýdan düşüp, gämi duralgasyna bakan haýdady. O ýerden eýýäm jaň sesi eşidilýärdi. Ol ädimini ýygjamlatdy. Baýby märekäni. Ol uly hupbat bilen kassaň agzyna bardy. Jybala çenli ikinji klasa bilet alyp katere mündi. Açyk äpişgelerden düşýän gün ýakyp-ýandyryp barýardy. Daryşgan, hyryn-dykyn kaýutanyň içi hammam ýaly gyzgyndy. Yhsan ependi portfelini goltugyna berk gysyp, bir çüňkde oturan ýerinde aýaly hakda oýlanýardy. Hawa, äriňe wepalylygyň özem hemme zada degýär. Onuň Şanäzi ýaly ýaş, owadan aýallaryň ärlerine, hatda ýaş ärlerine-de biwepalyk edişleri hakda gürrüňleri ol az eşidipmedi. Kater ugrady. Kaýuta alyp barýan porsy yza aralaşdy. Köne kersen Altyn şahyň hapa suwunyň ýüzi bilen ýuwaşja süýşüp barýardy. Niräňe ser salsaň hemişeki ýaly garpyz paçaklary, çüýrük pomidorlardyr badamjan, dürli miweler çarlak maslyklary çaşyp ýatyrdy. Kazym paşşa-da ýolagçylaryň ýarragy düşdi. Ýene şonça-da mündi. Kater jybala gönükdi. Şo bada-da beg oglunyň turbalarynyň Kazym paşşanyň golaýyndaky aýlaga guýýan suwunyň aňkap duran ysy burun urdy. Kateriň gidişi çaltlanan ýaly boldy. Howa kem-kemden arassalanyp başlady. Jybalada dogrudanam dem almak birneme ýeňilleşdi. Yhsan ependi katerden düşüp, Kiçik Mustapa paşşadaky bazara haýdady. Darajyk köçeler temmäki fabriginiň işçilerinden doludy. Nahar wagty bolup olar şu ýeriň kofehanalaryna we meýhanalaryna gyssanyşyp barýardylar. Yhsan ependi bazardan bir kilogram çereşnä bilen şetdal aldy. Olary kagyz haltajyga salyp, öýüne ugrady. Kwartalyň kofehanasynyň gapdalyndan geçip barýarka, ol ygtyýarsyz ýörişini boşatdy. Ullakan agajyň saýasy hemişekiler ýaly köp adamlydy. Bu ýerde agtygynyň solak köne mekdep papagyny geýen pensioner demirýolçy Abdylkadyr ependi, ýomakçy dellek Latyp, ottoman bergisi barada uprawleniýäniň gullukçysy bolup işleýän Mufid ependi, Hasan Taýýary, Gürzelek lakamly golagasy Hasan Basyr beg, Nerkes Nury we ýene birnäçe adam otyrdylar. Ottoman bergisi barada uprawleniýe daşary ýurtlara bolan bergileriň üzlüşine kontrollyk etmek üçin Türkiýede 1881-nji ýylda döredilen gurama. Bu uprawleniýä algydar döwletleriň ählisiniň wekilleri girýärdi. Golagasy, köne türk goşunynda maýor bilen kapitanyň aralygyndaky çyn. Azatlyk partiýasy, Progressiw respublikan partiýa diýilýän 1924-nji ýylda hem döräp hem dagan partiýa göz öňünde tutulýar. Halk partiýasyndan bölünip aýrylan, oppozisiýada durýan soltan emeldarlaryndan we generallaryndan ybarat partiýady. Olar gürrüňe gyzypdylar. Hasan Batyr beg Müfit ependi bilen nard oýnap oturyşyna Azatlyk partiýasynyň duşmanlaryna agzyndan gelenini sögýärdi. Özem her sözünden soň gözüni agdaryp goýberýärdi. Dellek Latyp bir ýakmaz sözi bilen ara goşulaýsa welin, gazabyna bäs gelmän ýerinden zöwwe-zöwwe galyberýärdi. Yhsan ependini görüp ol birden ýylgyrmaga başlady. Serediň-le, Yhsan hanym! Hemmeleň ýüzi Yhsan ependä tarap öwrüldi. Onuň ýüzi salykdy. Hawa-da, gör-le bolýan işleri. Öňler olam agşamlaryny kwartalyň kofehanasynda oturyp geçirýärdi. Nard oýnaýardy, Azatlyk partiýasyny her tarapdan öwüp arşa çykarýardy-da, Halk partiýasynyň tarapdarlary bilen sesi gyrylýança dawalaşýardy. Şo wagtlar kwartalyň kethudasy bolup ýören dellek Latyp oň gürrüňlerini diňläp baý bir janygýardy-ow. Yhsan ependi, öňki endigine görä, kofehananyň öňünde aýak çekäge-de, Salowmaleýkim diýdi. Aleýkimessalam diýip jogap berdiler. Yhsan ependi öz öň külpetlerine müňkürlik bile gözüniň gyýtygyny aýlady. Belli zat-da. Häzir başlanar. Äý, eziz bende, gel, Müfide nardyny nähili oýnamalydygyny öwretsene, diýip, Latyp gygyrdy. Müfit ependi şo wagt lüt utulyp otyrdy. Yhsan ependini saklamaň, oňa aýaly garaşyp oturandyr, diýip, o hüňürdedi. Gülküli eşidilip başlandy. Aýaly garaşýar diýdiňmi? Yhsan ependi onuň nämesine derkarmyşyn? O nähili nämesine derkarmyşyn? O belki irden gap-gaçlary ýuwman gaýdandyr. Hemmeler gyzyl-gyran gülüşdiler. Yhsan ependi gözlerini gorkuly gyrp-gyrp etdi. Wäşiler welin el çeker ýaly däldiler. Onda o bu gün köwüş paýyny alar-ow. Ýok, köwüş paýyny däl-de, äteşgir paýyny. Indi ýöne bir gülüşmän hahagaýlaşýardylar. Latyp mönsürän bolup, O nähili erkek adam bolanda-da äteşgirdir köwüş dadyryp ýörmeli bolar oguşýa? diýdi. Eýsem näme dadyrmaly? Süýse dadyrmaly! Gaýtadan pakyrdaberdiler. Yhsan ependi elini silkip gitmek bile boldy. Işde bolsun, kofehanada bolsun, köçede bolsun parhy ýokdy. Günüň-gününe diýen ýaly şu ýagdaýdy. Aýalyna ýaraýany bilen iliň nä işi diýsene. Ýaş owadan Şanäz oň ýaly garry äre çykdy. Yhsan ependi indi elliniň onuny aýaklap barýar. Şanäzden gözüni aýryp bilenok. Oň hemme edenine hatda urmasyna-da çydaýar. Bu ýerde geň-taň görür ýaly zat barmy näme? Öwrenişipdir, boýun alyk. Yhsan ependi gar dere batyp öýüne ýetdi. Gapyny açyp girip, gahar bilenem ýapdy. Onsoňam olar bilen oň bagry badaşmandyr. Ol basgançakdan kynlyk bile ýokary çykdy. Demini dürsedi. Aýalyna gözi ilmedi. Gülüm! Näme edersiň? diýip, Şanäziň gyjykly sesi eşidildi. Ol öz otagynda oturan ýerinden perili gonagyň ýanynda oýnap ýören çagalary syn edýärdi. Yhsan ependi gapyny emaý bile açyp bosagada saklandy-da, Saňa näme getirenimi bir görsene! diýdi. Şanäz göwünli-göwünsiz öwrülip, Hany, näme getiripmişiň? diýdi. Yhsan ependi, Bir seretsene! diýip, elindäki kagyzy uzatdy. Şanäz syçrap galdy-da, onuň ýanyna geldi. Ol ýene kagyzy uzatdy-da, Çereşne bilen şetdaly! diýdi. Şanäz siňrigini egrdi. Ýagşam bir zat getiripsiň. Menem bir tylla ýüzük ýa göwher ysyrgy getiräýermiş öýdüpdim. Naharyň aladasyny etdiňmi? Yhsan ependi ýuwdunyp goýberdi. Ol ertirden bäri duzam datmandy. Sen hiç bir zat bişirmediňmi? Baý gepledi-ow, nämeden bişireýin? Pomidor bar, noýba. Hany et? Gassapdan laýmyr eken-dä. Şanäz henizem bosagada duran Yhsan ependini tekläp, otagdan dazlap çykdy. Gassap, gassap, agzyňa geleni ýaňrap dursuň. Meni kim ibereýin ahyryn? Men kim ibereýin? Jöwzedi ibermeli ekeniň-dä. Bir zat diýerdim welin, diýip, Şanäz içi çereşnidir şetdalyly kagyz halta ýapyşdy. Hamala özüň şoňa näbelet ýaly. O ketjal, gödek, pylan zat et diýip haýyş etseň, asyl jogap dagam berenok. Ýöne gözüni alardaýýar. Ertir çykyp gidişi henizem gara berenok. Ynha meň aýtjak sözüm, ýa-ha sen şonyňa buýrarsyň ýa-da. Yhsan ependi howsala bilen, Ötä gitmese ýagşydyr diýip pikirlendi. Şanäz aşak düşdi. Miweleri tarelka salyp, kranyň aşagynda ýuwmaga durdy. Yhsan ependi penjegini çykardy, köýneginiň ýeňini çermäp oň ýanyna bardy. Getir gülüm men kömekleşeýin. Şanäz ony tirsegi bilen it berip goýberdi. Ýeri ýaramsaklyk etme. Öňräkden kömekleşmelidi. Gowusy aýt, biz näme iýmeli? O gaýra çekildi. Gelin arkasynda tutdy. Seň näme iýesiň gelýä? Men näbileýin. Belkem, üwelen et alarys ýa hegenek ederismi? Muny bir görseňiz-le, edil ýürek-bagryňa düşüp barýa. Gülüm, nämä gaharlanyberýäň, men näme edipdirin? Oň keýpi gaçdy. Sumkany alyp daş çykdy. Gassapdan üwelen et, gök satandan pomidor, bakgalçydan sogan bilen ýumurtga alyşdyrdy. Öýe gelip, permusy otlady. Üwelen eti gowruşyklady. Soňra bolsa sogan bilen pomidor dogramaga durdy. Goý aýaly garganybersin, näme diýse şony diýsin, ýöne ol oňa wepaly bolsa bolýa. Şanäz bolsa şo wagtlar öz otagynda ýatan ýerinden şofýor Adem hakda pikir edýärdi. Ademiň ejesini-hä o gowy gördi. Ýöne o nähili gaýynene bolarka? Olam beýleki eneler ýaly, ogluny gabanyp başlasa gerek. Elbetde. Ýöne şeýle äriň ejesiniň köp ýerde günäsini geçäýse-de bolar. Hatda eglişik etmelem bolaýsa. Onsoňam kempir uzak ýaşasam ýokdy-la. Eýýäm altmyşdan aňyrda. Özem hor, ýöne iki eginden demini alyp otyr. Kempiriň ony şu günki garşylaýşynyň nagysyny diýsene. Henize çenli şeýle garşy almandy. Baý-baý-baý. Bu nä zynat, bu nä gözellik, ýaşlykda. Ine, bagtlynyň maňlaýyndan çykmaly. Wah, şu är gursun, oňa şeýle är gerekmidi? Ol Ademiň ejesiniň aýdan sözlerini ýatlady. Sen näme üçin dänjiremeli dälmişiň? Ýüz gara diýsänim. Sen gowrak ärde mynasyp ahyryn. Baryp ýatan beg ogluna. Goja gije-gündiz saňa togap etmelidir. Hudaýa alkyş okap, pukaralara sadaka paýlamalydyr. Şanäz düşeginden turdy. Gerek däl, hiç kim gerek däl, maňa diňe seň ogluň Adem gerek, düşünýämiň? Kempir otagda bar ýaly. Meň oglum diýýämiň? Seň maşyn alar ýaly puluň barmy diýip soraýar. Ýogsa-da, awtomobiliň bahasy näçekä? Daşardan çagalaň sesi gelýärdi. Dogrudanam, maşynyň bahasy näçekä? Ikimi, üç, üç müňmi? Belki bäş ýa on müňdür. Adem könesine-de kaýyl. Her hili diýseňem, birnäçe müň-ä gerek. Ýüzüklerimi, ysyrgalammy, bileziklerimi sataýsam bolmazmyka? Şolar bir ýetermikä ýa-da ýetmezmikä? Ol aýnaň öňüne bardy. Kempiriň, Baý, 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 bi nä zynat, bi nä gözellik, ýaşlyk-da diýen sözleri henizem gulagynda ýaňlanyp durdy. Ol Ademiň ejesiniň il içinde gowy görülýändigini ýatlady. Ýakaňdan elini bir ýellerse aýryp bolmajagyny goňşy aýallar aýdýardylar. Bolanda näme? Goý bolsun. Gaýta gowy, ýaşlara näme gerekdigini kempir gowy düşünýär. Şoň özi ýeterlik. Onsoňam ol şeýle bir gaharjaň gaýynene-de bolup durmaz-la. Şanäz äpişgäniň ýanyna baryp, tüýgül tutyny syrdy. Gazetden edilen kowboý şlýapaly, ýabynyň äňinden sapança edinen çagalar hemişekiler ýaly perili gonagyň ýanynda galmagallaşyp oýnaşyp ýördüler. Öňler onuň ogullygam şu ýerde oýnaýardy. Indi ol oýnamasyny goýupdyr. Bihepbe sergezdan, tüwmaýak diýse, akylly-başly çagalarla oýnaman, özi ýaly bikäliň yzyna düşüp ýörendir-dä. Şanäz tutyny çekip, ýapyp, äpişgäň öňünden aýryldy. Äý, onsoňam onuň bar gaýgysy oglanjyklar däldi. Esasy zat awtomobiliň bahasyny bilmek. Belki, goja aýdar. Basgançakdan ýokary çykyp gelýän Yhsan ependiniň agras ädimleriniň sesi eşidildi. Şanäz ýüzüni ýegşidip ýene-de äpişgäň öňüne bardy. Ýör, ezizim, nahar taýýar. Ýöne ol äriniň ýüzüne-de seretmedi. Yhsan ependi gowrulan etli heýgenegi stoluň üstünde goýdy. Çörek kesişdirdi, bir grafin suw, bulgur getirdi. Otagyň içini işdäňi açýan ys tutdy. Hemmesi taýýar, ezizim. Şanäz öwrüldi. Eşitdim, bes etsene. Gaharlanma, genjikänim, sen ajygaýdygymkaň öýdäýipdim. Gapsana sesiňi! Ýeri, bolýa, bolýa. Ýazykly ýaly bolup Yhsan ependi stoluň başyna geçdi-de, elini maňlaýyna diräp garaşyp oturdy. Aýalynyň bu günem-ä keýpi ýok. Yhsan ependi bolmasa bir iş edäýdimikä? Ir bilen näme etdikä? Yhsan ependi ýatlamaga durdy. Ol irden turdy, gap-gaçlary ýuwuşdyrdy, çaý gaýnatdy. Hemme zady stoluň üstünde goýuşdyrdy, soňra bolsa fabrige gitdi. Belkem, oýadany üçin aýaly ondan nägiledir. Pahyrjyk soň uklap bilen däldir, ynha, indem gaharlanýandyr. Ukyňy alyp bilmeseň, keýpiňem bolmaýar. Onuň ötünç soraýyn diýip pikir edenem şody welin, Şanäz gaharly gözüni-gaşyny tutup stoluň başyna geçdi. Näme, heýgenegi tarelkalara salmansyň? Sowamasyn diýdim, tyllajygym. Tyllajygym, tyllajygym, şo bir belläni başga söz tapmadyk ýaly. Başga näme edeýin ahyr onda, göwherim? Tüf! Ol tarelkany, çemçäni eline aldy. Getir heýgenek salyp bereýin. Taňryýalkasyn. Seň maňa gaharlanýanyňy bilýän. Men seni ir bilen oýadaýdym. Dogry edýäň, elbetde, ýöne, ýönäň näme? Sen şeýle oňat. Yhsan ependi özüne biraz heýgenek aldy-da, Maňa şu-da bolýa, galanyny sen alaý diýdi. Şanäz jogap bermedi. Onuň reňklenen ýuka dodaklarynda çala bildirýän ýylgyrma peýda boldy. Ullakan gök gözleri süzüldi. Ol klýonkanyň güllerini synlap oturyşyna öz aladasy hakda oýlanýardy. Ýeňsesine ýygnan saçlary altyn öwüşgin atýardy. Saçynyň goňras bir burmasy maňlaýyna düşüp durdy. Bölünen bir çogum saçy gyzaryp çykyp duran kiçijik gulajygynyň ýeňsesinde tagaşyksyz gysdyrylgydy. Yhsan ependi uludan bir demini aldy. Ony gujaklap dodagyndan, boýunjagazyndan näler öpesi gelýär welin, ygtyýar etmeýär-de. Bir topar hepde geçýär. Käte bolsa aýlaram geçýär gidýär. Dogry olaryň ýaşlaryň arasyndaky tapawut uly, 30 ýaş, dogrusyny aýtsam, ol onuň atasy ýaly adam. Her zadam bolsa onuňam ýüregi bar ahyry. Şanyýaz gaharly, Awtomobiliň bahasyny bilmeýärmiň? diýip sorady. Täzesinimi? diýip, o birneme ekezlendi. Hawa. Yhsan ependi bir salym pikirlendi. Ýok, men-ä bilmedim. Könesi näçe? Onam biljek däl. Ah, şeý diýsene. Seň heý bir bilýän zadyň barmy? Ol köp zady bilýärdi. Dogrusy, bilýändirin öýdýärdi. Ilki bilen-ä poçta-telegraf uprawleniýesiniň ähli girdeji-çykdajy kitaplaryny ýatdan bilýärdi. Elektrikden az-kem baş çykýardy. Hatda käbir elektrik gurallaryny bejeribem bilýärdi. Onsoňam syýasat. Syýasata welin o hemme zatdan gowy düşünýärdi. Ol arakyny içmegem başarýardy, araky üzüm aragy. Aýal gözelligini tanamakdanam baş çykarýardy. Olar bir-biriniň ýüzüne seredişdiler. Ýeri, bilýän, ýöne. Ýöne men samsyk, şeýle dälmi? Hawa-la, elbetde, sen nire, men nire? Men bir nadan oba gyzy, şeýle dämi? Ýöne unutma, men ymamyň gyzydyryn. Bäş klasy gutardym, indi bolsa her gün roman okaýan. Şu-da azmy saňa? Köşeşsene, ezizim, şu aýdýanyň meň oýumda, küýümde-de ýok. O nähili, oýumda-da ýok. Sen meni adam hasap etmeýäniňi görüp durun ahyry. Şeýle boljak bolsa aýrylyşaý, özüňe laýygyny tapyn. O wilkany zyňyp goýberdi-de, öz otagyna girip gapyny jarkylladyp ýapdy. Ýaman bolmady. Şanäziň özüne göwni ýetdi. Goý öwrenişsin. Yhsan ependi hapa sözler bilen özüne käýinmäge başlady. Onuň yzyndan gorka-gorka otaga girdi. Ezizim, mähribanym. Şanäz ýüzüni ýassyga berip ýatdy. Aglaýan ýaly silkinmäge başlady. Çilim, altynjygym, men seni ynjytjak bolmandym. Gel ýanyma. Şanäz ony gahar bilen iterip goýberdi. Owarra bol! Şanäz, meň eýjejigim, men kime diýýän, kömegiňi tap! O düşekden böküp düşdi. Zähresi ýarylan Yhsan ependi gapa tarap götinjekläp ugrady. Onuň näme ýazygy bar ahyry? Näme üçin ony aýal kowýarka? Şanäz ýene-de düşegine geçdi. Yhsan ependiniň başy çaşdy. Ol nätmeli? Nahary ýeke iýmelimi diýip oýlanýardy. Onuň wagty azalýardy. Işçileriň zähmet haky üçin bankdan alnan 60 müň liri fabrige eltmelidi. Ýöne aýaly gelmese, ýeke özüniň nahar iýesi gelmedi. Bogazyndan zat geçmedi. Ol ýene-de bir gezek ony nahara çagyrmaga synanmagy ýüregine düwdi. Gorka-gorka onuň ýanyna bardy. Birden gazabyna tutup köwüş bilen ýelmäýse ýa başga bir zady aýlap salaýsa nätjek? Şanäziň awtomobiliň bahasyny sorandygy Yhsan ependiň birden ýadyna düşdi. Ol onuň nämesine gerek bolduka? Ol hoşamaýlyk bilen, Men awtomobiliň bahasyny bilerin diýip, aýalynyň başyny sypady. Şanäz sesini çykarmady. Ol muňa hasam dogumlandy. Men bilerin. Täzesiniňem bahasyny, könesiniňem. Hany indi tur nahar iýeli. Wagt geçip barýar. Fabrige gitmäge wagt boldy, pullar eltmeli. Tur, meň tyllajygym. Isleseň göterip äkideýin. Şanäz başyny galdyrdy. Bar, özüň ýuwudyber. Meni öz günüme goýjakmy ýa ýok? Yhsan ependi gamly ýylgyrdy. Onuň edeni tersine. Asyl, ýaranyp bilenok. Ol ýene-de işe gijä galyp barýar. Azajyk çereşnä bilen iki sany şetdaly iýdi. Portfelini alyp, öýden gyssanmaç çykyp gitdi. Kwartalyň kofehanasynyň gapdalyndan ýüzüni sallap geçip gitdi. Dellek Latyp ony gözi bilen ugradyp, Biläm boldugy, Yhsan hanym ýene-de ärinden almytyny alaýypdyr öýdýän diýdi. Hemmeler gülüşdiler. Yhsan ependi laýyk ýarym sagat gijä galdy. Hemişe parahat hem mylaýym buhgalter bu gün, Gör-dä, atam, munyň-a artykmaç bolýa, beýtmek bolmaz diýip gaharlandy. Beýtmek bolmaýandygyny Yhsan ependiň özem bilýärdi. O günüň-gününe diýen ýaly gijä galýardy. Ýeri ertirine wagtynda geleňok. Onyňa düşünýäs. A häzir näme üçin gijä galýaň? Göräýmäge ýaş görünýän, semiz hasapçy Münir Yhsan ependä golaýlaşdy. Ysyrgyndy-da, Ýok, şerabyň-a ysy gelmeýän ýaly. Içmändir öýdýän diýdi. Yhsan ependi gyzardy, birdenem gahar bilen, Ysga, ysga, seni bir ýer ýuwutsyn diýsänim. Indi saňa paýapyldan ýöräp görkezmelidir diýdi. Beýleki bir hasapçy mawy gözli bugdaý reňk Suat, Ýuwaş diýdi. Münir baş bermän, Dur entek, gadyrdan, sen belkem, öýüňde-de bolan dälsiň diýdi. Suat çyny bilen, Öýüňde bolduňmy ýa bolmadyňmy diýip sorady. Boldum. Ha, şeý diýsene. Ýaş aýalyňdan aýrylyşyp bilmändiň-dä. Indi boldy. Hemmeler ýylgyryşdy. Yhsan ependi olaň ýylgyryşlaryny görmedik boldy. Şeýdenem gowy boldy, ýogsam ýene-de degip başlardylar. Günuzyn ynjalygyny alan 60 müň liri, iki ýarymlyk, bäşlik, onluk pullaryň galyň daňlaryny goja sesini çykarman kassa tabşyrdy. Onuň egninden ýük aýrylan ýaly boldy. Ol ýeňillik bile dem aldy. Ol otagyň bir burçuna bardy-da, ullakan parta ýaly stoluň başyna geçip oturdy. Onuň goňşusy, özi bilen ýaş köne tap adam. Abdusamat ependi hiç haçan iliň işine goşulmazdy. Ertirden agşama çenli buhgalteriýa kitaplarynyň tükeniksiz hasaplaryna dümtünip oturardy. Yhsan ependini görüp, Abdusamat ependi işini goýdy. Ýogyn äýnekli äýneginiň üstaşyr oňa garady-da, Seni görenim gowy bolaýdy diýdi. Yhsan ependi ýüzüniň derini sylyp durşuna jogap berdi, Menem, näme diýsene, men senden bir zat sorajakdym weli. Soraberiň. Hi, awtomobil barada bir zat bilýämiň? Abdusamat ependi düşünmedi-de, Meselem, nämesini diýdi. Ynha, bahasy näçeräkkä? Bahasy diýýämiň? Walla bilemok, Yhsan ependi. O saňa nämä gerekdi? Satyn alaýsam diýýän-ä dälsiň? Ýok-la. Mende beýle pul näme işlesin? Bir dostum sorapdy, hany nätdiň? Reseptleri getirdiňmi? Ýadyndan çykaraýan-a dälsiň? Abdusamat ependi ekezlendi. Getirdim, getirdim-le. Ynha, gör. Ol stoluň tahyryndan inçeden owadan ýazylan hat bile doldurylan kiçijik ýazuw depderçesini çykardy-da, ýuwaşja ses bile okamaga başlady. Gemeroý keselini bejerýän ajap, synalan derman. Bäş sany gyzyl burçy güne serip guratmaly. Dänelerini aýryp, owunjak döwmeli. Ýüz dirgem täze bal bilen garyşdyryp, ertirine hem agşamyna bir çaý çemçesini dolduryp içmeli. Dirgem agyrlyk ölçegi, üç bütin ýüzden alty gram barabar. Yhsan ependi goltuk jübüsinden kagyzjyk çykaryp howlukman, düşünikli edip resepti göçürdi. Abdysamat ependi hasam ekezlendi. Seret, bu taýda ýene bir zatlar bar. Bil agyrynyň melhemi. 20 dirgem timin dänesi, 20 dirgem aleksandriýa ýapragy, 50 dirgem ruta, 20 sany badam maňzy. Ruta ýapraklaryny efir ýagy garynýan köp ýyllyk ösümlik. Aýry-aýry owratmaly. Şeker gatyşykly 120 dirgem bal bilen garyşdyrmaly. Ertirine hem agşamyna ajy öze iki dirgemden içmeli. Gakylykly üsgülewüge-de peýda edýär. Garyn salmazlyk üçin näme etmeli? Siýdik haltadaky daşy nädip aýyrmaly? Işdäňi nähili açmaly? Iýeniňi siňdirmek üçin näme etmeli? Saçyň düşmeginiň öňüni almak üçin näme etmeli? Başga-da bir topar zatlar barada biri-biriniň peýda reseptleri okap oturyşlaryna olar dünýä bile däldiler. Iň soňky reseptde Yhsan ependi saklandy. Dur-la dost, ahyrsoňy biz özümize gereginiň üstünden bardyk. Ynha ol juwanlyk suwy. Ol depderçäni gözüne golaý tutup tolgunmaýyl okamaga başlady. Tapylgysyz derman. Ak şugundyr. Pomerançyň gabygy, turp tohumy, grek hozuny ýa kokos hozuny bal bilen garmaly. Iki dirgem süýri gara burç. Ynha bu bolýa. A biz indi nämä garaşýas-a? Häziriň özünde gidip hemmesini satyn almaly. Berekella, Abdysamat. Biziň bagtymyz getirdi. Men saňa gürrüň beripdim-ä. Öňräk kitap dükanynyň ýanyna geçip barýadym weli, bir gyzjagaz Alaý-da, alaý-da diýip gapdalyndan aýrylmady. Ilki men baş galdyrmadym. Birdenem biri böwrüme dürten ýaly boldy, durdum-da, seretdim. Görsem, şo bize gerek zadyň özi bolsa nätjek. Hökman synap görmeli. Eger peýda edäýse. Ýöne senden haýyş edýänim, bir adama ýeke agzam söz aýdaýmagyn. Aýdýanyň näme? Entek akylymdan azaşamok. Muň ýaly zadam aýdyp bolarmy? Bu bir hazyna-la, tüýs bir hazyna. Kontora on iki ýaşlaryndaky bir oglan geldi. Olar gürrüňlerini goýdular. Ol oglan Abdysamat ependiň agtygydy. Ol, Ata, biz Aýhan bilen Deňizçiler mekdebine girjek bolýas. Eger rugsat berseňiz, ertir dokumentlerimizi tabşyrjak diýdi. Oglanjygyň gözleri balkyldap durdy. Ol atasy rugsat bermez öýdüp, umyt hem howsala bilen oňa seredýärdi. Yhsan ependi, Nämäň okuwyna girýä? diýip sorady. Abdysamat ependi özüniň garrandygyny, Agtygyny mundan beýläk okatmaga mümkinçiliginiň ýokdugyny, onuň indi öz gününi özüniň görmelidigini düşündirdi. Yhsan ependi öz ogluny ýatlady. Jewdet hem başlangyç mekdebi gutaraýan bolsa bolmaýarmy? Olam şu mekdebe okuwa girerdi. Ol, O taýa dördünji klasdan almaýarlarmy? diýip sorady. Ýok, alanoklar, diýip, oglan jogap berdi. Yhsan ependi uludan demini aldy. Ol ogluny näderkä? Ertir özi öläýse Jöwdet, Jöwdete näme bolarka? Ogly jümür bolup entär ýörer-dä. Özi öläýse, ogluny ertiriň özünde Şanäziň öýden kowup goýberjegini Yhsan ependi bilýärdi. Boýnundan gapyrjak asylgy Jöwdet. Ýüksek galdyrymyň sag tarapyndaky saz gurallary satylýan ullakan magazynyň witrinasynyň öňünde saklandy. Ýüksek galdyrym, Stambulyň merkezindäki Galata köprüsine barýan basgançakly köçe. Ol özünden ekabyrrak gök gözli oglanjyga gözüni aýyrman seredýärdi. Onuň aýagynda ak kendir mata köwşi bardy. Egni sary tor köýnek gülli. Aýagynda bolsa öňi ullakan jübüli giň garamtyl gök balagy bardy. Oglan witrinada goýlan saz gurallaryny synlaýardy. Jöwdet hiç mahalam bu magazynyň öňünde saklanjak däldi. Skripkalar, kontrabaslar, fleýtalar ony birem özüne çekmeýärdi. Ýöne ýaňky oglan welin, onuň bar durky birhili syrlydy. Onuň giň gök balagy hem sary tor köýnegem, ak kendir mata köwşem, bar zat oň göwnünden turýardy. Şonuň ýaly oglan bilen dost bolup bolaýsady. Belki ol oglanam Tehas kowboýlarynyň başdan geçirenleri barada kitaplary okamagy halaýandyr. Belkem onda Iki oglanyň älem-jahana syýahaty diýen kitabam bardyr. Nätanyş oglan gapyrjagyny göterdi-de, witrina gaňrylyp-gaňrylyp seredip, köçäň basgançaklary bilen aşak düşüp ugrady. Jewdet onuň yzyndan ýetdi. Onuň bilen gürrüňleşäýmelem boldy weli birdenkä reňkli afişa gözi düşdi. Ol duran ýerinde doňup galdy. Şazadabaşyda Gyzyl şkaf otrýady hem-de Gudratlar ýurdy diýen filmler bolýardy. Şazadabaşy köne Stambulda köp kinoteatrly köçeleriň biri. Jewdet golaý bardy. Afişada dar balakly uzyn eginli kowboý, bilinde goşa pistolet, boýnunda gyzyl şarf, başynda etekleri giň şlýapa bardy. Jöwdetem ine şunuň ýaly uzyn, eginlek, syrdam, güýçli bolasy gelýärdi. Onuň üçinem Amerika gitmelidi, başga ýoly ýokdy. Ol uludan demini aldy. Basymrak ötäýse bolmaýarmy? Iň bolmanda Ýanik ýaly bir bolsaň. Hawa, ol Amerika gider-de, o taýdan Batyr Tomson bolup gaýdyp geler. Goýanhaň duşmanlar rehim-şepagata garaşmasynlar. Bir ýumruk çaldygyň bes. Gyzyl şarf otrýad diýip, Jewdet gaýtalap okady. Filmiň gahrymany Batyr Tomson ýaly güýçli hem görmegeý bolsa gerek. Gelinler oňa barmaklarynyň ujuna ogşap posa gönderýärler. O bolsa olaň ýüzüne-de seredenok. Gök maýmyna tarap batyrgaý barýar. O taýyň owadanlygyny diýsene. Diňe Amerikada şeýle meýhanalar bar. Başga hiç ýerde ýok. Amerika. Goý sen o diýen güýçlem bolma, o ýere bardygyň durmuş üýtgär durubiýr. Jewdet ýeňini çyzgap tirsegini epdi. Muskullaryny elleşdirip gördi. Ugursyz. Şeýdip ol Stambulda gezip ýörse, oň asyl güýji artmaz, ýöne Amerikada welin. Ol ýene-de afişadaky owadan kowboýa seretdi. Hawa. Amerikada olam şoň ýaly bolar. Oňa-da gelinler posa göndererler, ýöne ol olaň ýüzüne seretmez. Ýogsa näme, çyn gahrymanlar aýallara baş galdyrarmy? Boldy-boldy-da bir ýubkalylar. Birdenem onuň Gyzyl şkaf otrýady filmini ölemen göresi geldi. Ýöne bilede pul ýetermikä? Ol gapyrjagyny boýnundan aýryp, ýerde goýdy. Puluny sanady, bilede ýetmeýärdi. Wah, seniň al kakmyş diýsänim. Ertirden bäri bar gezeni biderek boldy. Şu boluşda ömrem özüň tutasyň ýok, edip bilen işiňem bolasy ýok. Oň ýadyna kakasy düşdi. Eger ol ejesini örtäp ýakmadyk bolsady, ejesi ölmedik bolsady, Jöwdediň gaşy çytyldy. Näme üýtgeşiklik bolardy? O mekdebi gutarardy. Erol ýaly liseýe girerdi, belkem, soňra ol doktor, adwokat ýa sudýa bolardy. Ýöne ol näme şony isleýärmidi? Ýok, ol Amerika gider. Batyr Tomson bolar, öz duşmanlaryny ar alar. Jöwdet afişanyň ýüzünde ýylgyryp duran kowboýa seretdi-de, ol, Hawa, men Batyr Tomson bolaryn diýip, sesli aýdyp goýberdi. Gapyrjagyny göterdi. Şo wagt Batyr Tomson bolup bolaýsady. Oň bilet almaga puly ýok. Hüm, bolmanda näme? Bu bir kyn zat däldi. Ol asyl kassanyň golaýyna-da barmazdy. Kontrolýorlara ýumrugyny görkezerdi. Olar duw-dagyn bolardylar. Ä-hä, dostlar, barybir polisiýa habar bermegi ýüregiňize düwüpsiňiz-dä. Aý, bolýa-da. Birdenem Jöwdet özüni Gyzyl şarf otrýady filminiň gahrymany ýaly, boýny gyzyl ýaglykly, etegi giň şlýapaly eginlek kowboý hasaplady. Batyr Tomson. Dogrusy ol-a däl. Indi onuň ady başgadyr. Ýöne onuň bilen üýtgeýän zat barmy näme? Olam edil şoň ýaly Batyr Tomson ýaly. Jöwdet basgançakdan ýuwaş-ýuwaşlyk bilen düşüp barýardy. Onuň gözüniň öňünden bolsa kartina kartinanyň yzyndan geçýärdi. Ynha, aljyran kontrolýorlar polisiýa ylgaşyp barýarlar. Komissar poliseýler bilen kinoteatra garşy eňýär. Batyr Tomson bolsa şo wagt iň gowy ložada ornaşyp, aýaklaryny bir-biriniň üstüne atyp, sigaret otlanýar. Komissar onuň egnine elini goýýar weli, ol böküp durýar. Pistolet çykarmalymy? Entek oňa mätäçlik ýok. Ine, ine, ine! Ol yzly-yzyna ýumruk inderip başlaýar. Komissaram, poliseýlerem sermagallak bolup gaýdýarlar. Tomson aýagy bilen depişdirip, olary ložadan çykarýar. Gapyny ýapýar. Hamana hiç zat bolmadyk ýaly, arkaýyn çilimini çekýär. Golaýda kükürreçi otyr. Kükürreçi köçede çişlik bişirip satýan. Gowrulan etiň ýakymly ysy gelýär. Jöwdet açdy. Ýöne ol saklanyp, bir agyz zat iýmegiň pikirinem etmedi. Batyr Tomsonyň görkezmeli edermenligi ýeke bi däl ahyryn. Komissar kömek çagyrypdyr. Polisiýa maşynlary sirenlerini gygyrdyşyp, kinoteatryň ýanyna gelýärler. Tomson pistoletini çykarýar-da, poliseýleri nyşana alýar. Ýüzüňize bir özüm! Tark, tark, tark! Poliseýler ýykylyp ýer bagyrtlaýarlar. Tomson bolsa eýýäm motosikletiň üstünde, ýyldyrym ýaly ýom-ýok bolaýýar. Gudbaý! Jöwdet ýüksek galdyrymyň iň soňky basgançagynda saklandy. Welosiped magazynyň witrinasyndaky sagada seretdi. Üçden on bäş minut. Oň bolsa henizem iýen zady ýok. Bir zatjagaz-a satyn almaly. Näme almaly? Düýnki ýaly zeýtun bilen çörek alaýsammykam? Belkem, halka köke, hyýar ýa peýnir alaryn. Ol ýüregini bire baglady. Zeýtun bilen çörek alaýyn-da, Galata köprüsiniň aşagynda iýeýin. Soňra bolsa tramwaýa münerin-de, Soltanahmede giderin. Sultanahmet Stambulyň Sultanahmet metjidiniň golaýyndaky ýer. Oglanlar onda futbol oýnaýandyrlar. Olam bir salym top oýnardy. Ýöne gapyrjagy näderkä? Onsoňam ony kakasy näme üçin jerçilige iberýärkä diýsene. Hamana şeýdip baýajak ýaly. Golaýjakda witrinasy günüň şöhlesine ýalpyldap duran restoran bardy. Aýnanyň aňyrsynda agzyna bir desse petruşka gysdyrylyp goýlan äpet balyk özüni güjeňläp durdy. Ullakan tabaklarda çişlikdir bişen et, içine döwlen et dykylan burç, Badamjan, pomidor başga-da birnäçe şirin zatlar goýlupdyr. Jöwdet uludan demini aldy. Näme üçin ol Batyr Tomson däl-ä? Onda oňa pulam gerek bolmazdy. Ol göwnüniň islän zadyny alyp bilerdi. Kim ondan pul soramaga milt edip bilerdi? Restoranyň hojaýyny-ha däl. Birdenem ol ýeňsesinden biriniň Neressejik diýen sesini eşitdi. Jöwdet yzyna öwrüldi. Kaşaň geýnen iki sany ýaş gelin onuň ýanynda durdy. Olaň biri mylaýym ses bilen, Oglan, aýt, saňa näme alyp bermeli? Saýla diýdi. Jöwdet zordan aýak üstünde saklandy. Köçe, äpet öýler, magazinler, tramwaýlar bary gözüniň öňünde elendi. Masgaraçylyk. Haýsy bir aýal Batyr Tomsona şeýle zat aýtmaga ýürek edip biler? Hiç zat gerek däl, diýip, ol gygyryp diýen ýaly aýtdy. Seret-le munuň tekepbirdigini. Diýseň. Samsyk diýsänim, bolýa-da özüň bil, gideli diýdim. Jöwdet ýigrenç bilen olaň yzyndan garap galdy. Olar ony kimdir öýtdürerkä? Gedaýdyr öýtdürermikä? Jerçi bile gedaý ikisi bir adammy näme? Ol ýumrugyny düwdi. Ýok, o gedaýam däl, hiç zada mätäjem däl. Zanoda motosiklet tapyp, Amerika gideninden öň söwdagäriňkide işläpdir ahyry. Işländi näme? Ol çörek bile zeýtun alyp, Galata köprüsine indi. Katere tarap howlugyşyp barýan adamlara ol ep-esli salym gahar bilen seredip durdy. Ýok, ol ýaňky gelinlere beýle jogap bermeli däldi. Goý, kim bilen iş salyşýanlaryny bilsin. Ol Amerika gidip, Batyr Tomson boljak ahyry, hökman. Mürrüjek hor kempir gelip, iňňebagjyk satyn aldy. Jewdet puly jübüsine saldy-da, köprüniň çep gapdalyndaky Plaşkowuta tarap ugrady. Plaşkowut, düýbi ýasy ýük daşaýan gämi. Hemişe-de ol şu salkyn saýada nahar edinýärdi. Hiç kim oňa päsgel bermezdi. Onuň ýekeje özi oturardy. Bu gün welin, ol öz gözlerine ynanmajak boldy. Hawa, bu şol saz gurallaryny satýan magazynyň witrinasynyň öňünde duran hälki oglandy. Oň elinde-de zeýtun bilen çörek bardy. Gökgöz oglan sadap ýaly ak dişlerini görkezip ýylgyrdy. Otur, diýip, ýanynda ýer görkezdi. Jöwdet gapyrjagyny aýryp, onuň ýanynda oturdy-da, Meňkem zeýtun bilen çörek, men seni tanaýan, diýdi. Ol oglan agzyny açyp oňa garady. Şeýlemi? Men seni ýüksek galdyrymda saz gurallary satdyrýan magazynyň witrinasynyň öňünde gördüm. Çynyňmy? Näme ýanyma gelmediň? O mahal ikimiz tanyş däldik ahyryn. Men sazy bijaý söýýän. Bilýärmiň meň dünýäde birinji tenor bolasym gelýär. Kim kim? Aý ynha aýdymçy-da. Aýdymçy diýip, Jewdet göwünigeçginlik bilen gaýtalap sorady. Men bolsa Batyr Tomson boljak. Çyn gahryman diýibem şoňa aýdaýsaň, sen türkmi? Ýok, grek, a sen? Türk. Onda sen nädip Batyr Tomson boljak? Amerika giderin. O taýda hemme zat edip bolýar. Ýöne bir baryp bolsa bolýar. Bolaý şuny. Jewdetiň gaşy çytyldy. Ynanaňokmy? Amerika baryp güýçli bolaryn. Meň bu bolşuma seretme. Öz kwartalymyzda men merkezi hüjümçi bolup oýnaýardym. Oýnadym, a indi? Indem oýnardym ýöne. Seň kakaň barmy? Hawa, bar, näme? Meň kakam ýok. Ejeň? Ejem bar-la, ne peýda. Eger kakam ölmedik bolan bolsady. Häý, ýok, beýle däl-le. Şeýle şol-a, kakam bolan bolsa şeýdip, boýnumdan gapyrjak atar ýörermidim? Jewdet uludan demini aldy. Beý diýme. Ana şu gapyrjagy meň boýnumdan kakam asdy. Ýöne günäkäri olam däl, kimdigini özüm bilýän. Adyň näme? Kosty, seňki? Jewdet. Kim günäkär? Eneligim. Jewdet oýa batdy. Olar dymdylar. Ýeri onsoň eneligiň nähili? diýip, Kostýa sorady. Aýdyp otursaň uzaga çeker, diýip, Jewdet elini silkip goýberdi. Kater ugrapdy. Indi ol uzaklaşyp barýardy. Jöwdet ondan gözüni aýyrmaýardy. Ynha ol iki duralgadan soň olaň kwartalyndan uzakda bolmadyk Jybalyda durar. Birden Jöwdetde bu katere-de, aýlagyň hapa suwuna-da, öz kwartalyna-da ýigrenç duýgusy döredi. O taýdakylaryň bary keseki. Ýeke Jewriýe bar. Seniň harytlaryňyň ugry ýok. Alnaýjak zat ýok. Jöwdet ukudan oýanan ýaly, Näme diýdiň? diýip sorady. Harytlaň az diýýän. Aý, näme bolany näme? Näme iýeňok? Jöwdet göwünli-göwünsiz çöreginden dişledi. Töweregine garanjaklady. Näçinji klasy gutardyň? Üçünjini, indi okamok. Näme üçin? Işlemegem gerek ahyryn. Kakam öldi. Ejemiňem gözi haýal. Gyz doganym tikinçilikde okaýar, ýene bir ýyldan tikin tikip başlajak. Ejem, ana şonda o bize kömek bolar. Ýaşaýşym birneme ýeňilleşer diýýär, ýöne men gör oňa kän bir bil baglabam duramok. Näme üçin? Ondan näme tama etjek, gyzdyr-da. Äre çykmakdan başga zadyň pikirini edýärmi näme? Äre çykaýsa ýitdi biläý. Senem şeýle oglanlary tanaýarsyň. Ynha, şu özlerini hondan bäri tutýanlary. Kim olar? Biz adwokat bolarys, wraç bolarys diýip öwünýänleri bar-a. Hä, olar ýaly diýsene. Birini tanaýan. Ýany diýýärler. Oň kakasy wraç. Ol her gün öwünýär. Men Afiniýaň uniwersitetini gutararyn. Kakam ýaly wraç bolaryn. Sizi, nadanlary bejererin, pul baryny süplärin diýýär. Arman, o menden güýçlüräk-dä, ýogsam men oňa görkezerdim weli. Menem şolar ýalylary tanaýan. Birem däl, köpräginem. Mekdepde men hemmeden gowy okaýardym. Birinji futbolçydym. Adwokat, wraç, dermanhanaçy boljakmyşlar. Bolubersinler, ýagşam bir. Men bolsam Batyr Tomson bolaryn. Saz gurallary magazynyň ýanyndaky afişany gördüňmi? Kowboý. Hä, o diýsene. Ol-a Gyzyl şarf otrýadyndaky Bill. Oň ady Billmi? Hawa, Bill. Gördüňmi? Gördüm. Nähili eken? Aý, gaýgyly hekaýat-da. Biliň güni aňsat bolmandyr. Ýöne olam hakyny gidermedi. Baryndan ýagşyja aryny aldy. Düşünýärmiň? Ol-a oglanjyk. Kakasam arakkeş. Uzyn gününi meýhanada geçirýär. Gije gelibem ejesini ýenjýär. Jewdet oýa batdy. Oň kakasam mes bolup gelip öýde goh turzardy. Hemişe ejesini ýenjip ýör, puluny elinden alýar, onam içip gutarýar, soň Billiň ejesi ölýär. Geýim ýuwup durka ölýärmi? Ýok. O fabrikden gaýdyp gelýärkä ýykylýar. Agzyndan-burnundan gan gelýär. Billiň kakasy bolsa ýene piýan. Ol ony göterip öýüne getirermikä diýseň, o bolsa hiňlenen bolup duşundan geçip gidiberýär. Nirä, öýünemi? Ýok-la, Meriň ýanyna. Äý bir erbet aýalyňky. Meri hyzmatkär-ä bolan däldir-dä. Äý, şoň ýaly bir zat öz-ä. Oň ülpetleri bolsa, ogrular. Olam olara kömekleşýär. Jöwdet, Meňem eneligim erbet, diýip hümürdedi. Dogryňmy? Näme, o-da hyzmatkärmi? Ýok-la, öň hyzmatkärdi. Ejem öldi göri kakam oňa öýlendimi? Şeýlemi? Hawa. Hany, yzyny gürrüň bersene. Ol Billem näme, düşbüje oglan. Ilki olam biz ýaly köçede jerçilik edýär. Ene gör nähili, biz ýaly-la onda. Soň ulalýar. Bill oglanlykdan saz söýýär eken. Tenor bolasy gelýär eken, ýöne kakasy ony okatmandyr. Işledipdir. Oňa şerap içer ýaly pul gerekdi. Ejesi ölensoň oň kakasy Meri sebäpli türmä düşýär. Ogurlar daklyşýar. Bill ýeke galýar. Gündizlerine işleýär, agşamlaryna bolsa sazdan sapak alýar. Onsoň bilýärmiň, ady belli tenor bolup ýetişýärem. Kostýa bir aý pikirlendi. Baýaýa. Awtomobil edilýär. Bi, birem däl. Aýallar oňa posa gönderýärler. O bolsa olaň ýüzüne-de seredenok, şeýle dälmi? Hawa-la. Soň? Soň Bill örän baý bolýar, öýlenýär. Amerikaň iň uly teatrlarynda çykyş edýär. Benýamino Jilo hakda eşidipmisiň? Kim ol? Dünýäde birinji tenor. Londonyň Alberta Hollunda oňa 7300 adam el çarpýar. Ýewropaň hem Amerikaň iň uly gazetleri o hakda uly sözbaşylar bilen ýazýarlar. Sen nirden bilýäň? Kostýan göwni galyp, O nähili nirden? Ynha seret, diýdi. Ol jübüsinden bir topar gazet bölejiklerini çykaryp, Jewdete görkezdi. Olaň birinde frakly, ak žiletli dolmuş adam seredip durdy. Aşagynda Beýik Jili diýen ýazgy bardy. Gazet böleginiň beýlekisinde-de suratlydy. Kostýa tolguna-tolguna okady. Benýamina Jili, Londonyň iň uly konsert zaly Albert Hollda perdäniň aňyrsynda dynç alýar. Sagda meşhur tenor žurnalistler bilen gürleşýär. Boldy, gowusy yzyny gürrüň bersene, ýene näme boldy? O nähili näme boldy? Aý, ynha, kartinada, Bill baýady, öýlendi. Ah, Bill diýsene! Ogrular oň yzyna düşüp ugraýar. Ondan pul talap edýärler. Tomsondanmy? O näme üçin Tomsondan? Billden. Parhy näme? Hawa, onsoň? Ol elbetde olara hiç zat bermedi. Onsoň olar onuň çagasyny ogurladylar. Hany, kimiň ogurlanyny bil? Billiň kakasy. Hut kakasy, düşýärmiň, ogurlabam meri eltip berýär. Şöwdetiň demi tutuldy. Edil meň kakam biri eneligim-dä. Olaram şuň ýaly etmekden gaýtmazlar. Myrdarlar diýsäni. Aýdyber, seň adyň kimdä, ýadymdan çykaýypdyr. Kosty. Polisiýa gözläp-gözläp derek tapmady. Ana onsoň birle dostlary kömege geldi. Kimlerdir öýdýäň? Kowboýlar. Kowboýlar? Şol-a bolaýypdyr. Billem olar bilen. Kowboý eşiklimi? Hawa-la, şo saz gurallary magazynyň ýanyndaky afişadaky Bille. Tüýs bolaýypdyr. Berekella, Tomson. O nä Tomson? Bill diýip aýdyp durun-a. Bill, a gel gowusy Tomson bolsun-da. Batyr Tomson. Kowboýlaň barynyň ady şeýle ahyryn. Bolýa-da, goý şeýle bolaýsyn. Kowboýlar işe girişýärler. Elbetde, barysy düp-düzüw bolýa. Haramzadalar jezalaryny çekýär. Yzyny aýt, aýtmaga goýsana. Aýdyber, aýdyber. Bar oglany öldürjek boldular. Ýöne Bill wagtynda ýetişäýdi. Baý, olaň başyna oýun saldylar-a. Billiň ogly eneliginiň elindemidi? Hawa, tas ony bow öldüripdiler. Häý, deýýuslar. Kakasy nätdi? Ondan beter näme etsin? Billiň aýagyna ýykylyp ötünç soramaga başlady. Olam günäsini ötdümi? Ötdi. Men-ä günäsini ötmezdim. Soň näme boldy? O ýene-de aýdymçy boldumy? Ýok. Ol çaga ogurlaryna, banditlere, gaçgaklara, ähli erbet adamlara garşy göreşerin diýdi. Jewdetiň gözleri uçganaklady. Görüň-le muny. Hawa, ol hökman Amerika gider. Batyr Tomson bolar. Duşmanlaryndan aryny alar. Hosty zeýtun dolanan kagyzy düýrläp-düýrläp ýokaryk oklady-da, çep aýagy bilen kakyp goýberdi. Kagyz top deňze gaýyp düşdi. Jewdet, Sen çepiň bilen urýarmyň diýip sorady. Sagym bilenem urýan, ýöne çepim güýçlüräk. Komandada kim bolup oýnaýaň? Hüjümde-de oýnaýan, goragda-da. Derwezede welin oduramok. A sen? Menem şeýle, ýöne köplenç merkez hüjümçi. Oglanlar adamlardan hyryn-hykyn dolan tramwaýa aslyşdylar. Hä diýmänem Soltanahmede ýetdiler. Jewdet bu ýerde her gün bolardy. Ýöne özi oýnamazdy. Bu gezek bary başgaça boldy. Olar gapyrjaklaryny bir oglanjyga tabşyryp tä agşama çenli top oýnadylar. Täze tanyşan oglanlary olary ertirem oýnamaga çagyrdylar. Jewdeti bolsa merkezi hüjümçi etip goýmaga boýun boldular. Kadyrganyň komandasyny ýeňäýseler, hersine 50 kuruş berjekdiklerini aýtdylar. Kadyrga, köne Stambulyň bir ýeri. Kuruş, ownuk pul, türk lirasynyň ýüzden bir bölegi. Jewdet Kosty bilen Eýran ilçihanasynyň ýanynda aýrylyşdy. Ökjesi ýere degmän, öýlerine ylgady. Soltanahmetli oglanlar olaň oýnaýyşlaryny öwdüler ahyry. Perili gonagyň ýanynda hemişeki ýaly oňa aýakýalaňaç Jewriýe garaşyp durdy. Ol, Şu gün tut agajynyň ýanyna gelermiň? Men saňa bir zat aýtjak diýdi. Häzir aýdaý. Aýtjak däl. Näme üçin? Soň aýdaryn. Erel Erol sen hakda şeýle bir zatlar aýdýar. Jewdet ekezlendi. Näme diýýär? Gel ony saňa eşidersiň. Jewdetiň ýüzi çytyldy. Bir Erolmy? Ýok, Kaýhanam, Şynasam Aýlyda. Aýlydamy? Hawa-la, seň üstüňde tassam meni urupdylar. Tutup bilmediler. Seň bilen näme işleri bar? Hana geleňde bilersiň. Jewriýe perli gonagyň burçundan öwrülip, ilkagşamyň ümüş-tamyşlygynda gözden ýitip gitdi. Jewdet onuň yzyndan garap galdy. Gyzgylt diwaryň ýanyna baryp, jübüsinden hek çykardy-da, iri harplar bilen Gyzyl şarf otrýady diýip ýazdy. Gapdalyndanam etegi ýaýraň şlýapaly kowboýyň suratyny çekdi. Zeleli ýok. Batyr Tomson bilen oýnuňyz deň gelmez. Görüberýäs-dä kim ýeňerkä. Ol indi öýlerine gidiberse-de boljak. Jöwzet öýlerine barsa gapy ýapyk eken. Ol ýuwaşja kakdy, gapyny kakadaşdy. Ol, Gir, gir bakaly, jenap kommersant, işler nähili diýdi. Jöwzet göni öz hütdügine geçip gidiberdi. Gapyrjagy aýryp, bir burça zyňyp goýberdi. Jenap kommersant, nämä ýaňsylanýaň? Bir bilen Batyr Tomsonam köçede zat satypdyrlar. Seret, soň nähili adamlar bolupdyrlar. Işler niçik? diýip, kakasy ýene sorady. Jewdet göwünli-göwünsiz Erbet diýip jogap berdi. Näme üçin? Meň harydymdan habaryň barmy? Bar satanam bir iňňebagjyk bilen bir şar. Zeleli ýok, entek işler dörär-le. Arman sen başlangyç mekdebi gutarmadyň-da, ýogsam seni Deňeçer mekdebine okuwa ýerleşdirerdik. Abdysamat ependiň ogla şoňa okuwa girýär. Jewdet ýuwdundy. Ýagşam tapdyň, ol okuw onuň nämesine derkar? Ol Amerika gider Bill ýaly bolar, Batyr Tomson ýaly bolar. Sowujak suwa ýuwunmagyň hezilligini. Onda ol Soltanahmediň oglanlary bilen Kadyrganyň komandasyna garşy oýnamaly-da. Şu Kostik hem gaty gowy oglan-ow. Aýdymçy bolasy gelýäniňem zeleli ýok. Kakasy gaharly. Agşamlaryna her hili biderek zatlar okaýarsyň. Gowusy bir käriň başyny tut. Bäşinji klasyň ekzamenlerini tabşyrsaň, attestat alarsyň diýdi. Jöwdet yzyna öwrülip, Soňam Deňizçiler mekdebinemi? diýdi. Giresiň gelenokmy? Ýok. Seň pikirimçe köçede söwda edip ýöreniň gowy-da. Hawa, gowy. Jöwdet elini-ýüzüni ýuwup boldy. Soňam aýagyny ýuwdy. Krany ýapdy. Öz otagjygyna bardy-da gyşardy. Ol olardan hiç zat hantama däl. Goý olaram onuň işine goşulmasynlar, hiç kim, hatda kakasam. Yhsan ependi, Nahar iýjekmi? diýdi. Tüýs ýürege düşdi-aýt, näme gerekkä muňa? Ýok, iýesim gelenok, men eýýäm iýdim. Gazanýanyň-a şaýy-şuýy, olam ýere sowurýaň, öýden iýmek gerek, arzanrak. Gorkma, tozdurasym ýok. O nähili tozdurasym ýok? Kakaň bilen nähili gepleşýäň, zoňtar? Jöwdet özüne basalyk berip sesini çykarmady. Kakasy bir zatlar hüňürdäp ýokary çykdy. Eneliginiň sesi eşidildi. Entek gözüň näme görýärkä? Kakasyna dil gaýtarýar, bihaýa. Entek agzyndan süýt ýygydanogam welin, bogazyna bat berýär. Gör soň näder. Jöwdet beýleki egnine öwrülip ýatdy. Näder öýdýäň? Görersiňiz. Sizem, beýlekilerem. Basym sesler ýatyşdy. Garaňky gatlyşdy. Belki, Jewriýäniň ýanyna gitmese-de bolar. Bu gün o gaty ýadaw. Ennam jany toka salnan ýaly. Gözleri ýumlup barýar. Ol hamala gözlerini ýumdy, şo bada uka gitdi. Düýşünde hamana Kosti beýik tenor bolýar, o bolsa Batyr Tomson. Onuň eneligi Gyzyl şkaf otrýadyndaky mer imiş. Kostiniň çagasyny ogurlaýarlar. Kim diýsene? Oň kakasy Yhsan ependi. Ogurlabam merä berýär. Edil kinodaky ýaly, polisiýanyň edibilýän zady ýok, ana onsoň onuň ýeke özi işe girişýär, yz tapýar. Perili gonak, gör kakasy bile eneligi Kostýanyň ogluny nirde gizläpdirler. Ol köne haraba girýär. Baýguş şakyrdaýar. Onuň ellerinde bolsa pistolet. Basgançaklar jyndan, arrybokdan doly. Bökjekleşýär, uwlaşýarlar. Olaryň arasynda kakasy bilen eneligem barmyş. Bary onuň üstüne topulýar. Ol mäşäni gysýar. Bu näme boldugy? Göçmedi. Ýumruklaşmaga girmekçidi. Hiç bolanok. Elleri edil ysmaz bolan ýaly. Ol asyl elini galdyrybam bilenok. Onuň daşyny alýarlar, ýere ýykýarlar, ýüp bilen berk sarap daňýarlar. Ol sowuk dere batyp oýandy. Biri çalajadan yzyny üzmän äpişgäni tyrkylladýardy. Oturyp äpişgäni açdy, görse, Jewriýe, Näme gelmediň? Häzir. Ýatanmydyň? Ýok-la. Hany gideli, ynha barýan. Ol äpişgäni ýapyp, usullyk güle otagdan çykdy. Ýokarda yşyk ýanýardy. Gürleşýän sesler eşidilýärdi. Hiç kim duýmaz ýaly nädip çykyp gaçmaly? Düýnki ýaly gapyny ildirmän goýasy gelmedi. Ýene-de açylarmy nädermi? Ol kuhnýadan köne gazet tapdy. Ony emaý bilenjik epledi. Daraklygyna basyp, işigiň ýanyna geldi. Demir ildirgiji süýşürdi. Diň saldy. Ýok, ýokardakylar eşitmediler. Bildirtmän köçä çykdy. Aşagyna gazet gysdyryp, gapyny ýuwaşja ýapdy. Işik indi berk durar. Açar gerek däl. Hemmesi ýerbe-ýer. Jewriýe oňa garaşyp dur eken. Ol, Näme şo bada gelmediň diýdi. Gaty ýadadym. Ýadadym? Olar ýanaşyk ýöräp barýardylar. Hawa, biz futbol oýnadyk. Biz diýýäniň kimler? Men, Kosti. Jewriýe aýak çekdi. Kosti? Kim ol? Bir oglan, meň ýaly jerçi. Seň täze dostuň barmy? Hawa, şu gün tanyşdyk. Ol on üç ýaşynda. Gowy oglan. Jewdet Jewriýäniň elinden tutdy. Kostini görüşini, Galata köprüsiniň ýanynda duşuşyklaryny, eden gürrüňlerini aýdyp berdi. Olar tut agajyna ýetdiler. Gapdalyndaky deňiz ýuwaşja tolkun atýardy. Gök asmandaky ýokary galan Aý özüniň kümüş şöhlesini garşy kenara, öýleriň çöklerine, agaçlaryň üstlerine seçeleýärdi. Nämä oturaňok, Jewdet abi? Seret, Aý dogýar. Olar oturdylar. Gaty ukyň tutýar, Jewriýe. Zeleli ýok, Jewdet abi. Hany gürrüň ber-de. Oglanlar tas meni urupdylar. O näme üçin? Sen biziň gürrüňimizi Jewdete aýdýarsyň diýýärler. Jewriýe eglip onuň ýüzüne seretdi. Nämäň pikirini edýäň, Jewdet abi? Gulagym sende aýdyber. Sen gapyrjagyňy alyp öýden çykyp gideňsoň, hemme senem, kakaňam ýaňsylamaga başladylar. Seň kakaň gap-gaç ýuwýany çynmy? Jewdediň üstünden sowuk suw guýlan ýaly boldy. Gör nähili utanç. Olar baryny bilýän ekenler. Onsoň? Aýtsana, çynmy? Aýrylsana. Olar ýene näme ýaňraýarlar? Onsoň bir oglan aýaly kakaň köwüş ýulurýarmyş diýdi. Men bolsa, Barybir Jöwzet siziň baryňyzdan zor diýip gygyrdym. Olar goýlanyşýançalar men eýýäm gizlendim. Men olaň ýanyndadym. Baý gaharlary gelýär-ä. Bilýärmiň, olar saňa gutaran adam diýýärler. Şo jerçigine-de galar diýýärler. Olar bolsa iň-ä uly mekdepde okap uly boljakmyşlar. Ynha, olaň aýdýan zatlary. Jewdet gaharly gülümsiredi. Kimiň näme boljagy entek belli däl. Gyzyl şarf otrýadyndaky Bill hem köçede zat satypdyr. Jewriýe, Bill diýýämiň, kim o Jewdet abi diýip sorady. Bill, Gyzyl şkaf otrýady filmindäki bir kowboý. Olam meň ýaly ilki gapyrjagyny boýnuna asyp gezipdir. Gör soň nähili adam boldy. Dünýäde birinji tenor. Özüni horlan adamlaň baryny dyza çökeripdir. Amerikada men Batyr Tomson bolaryn. Ana şonda menem ähli duşmanymdan ar alaryn. Jewriý onuň boýnuna zyňdy. Men näme? Men kim bolaryn, Jewdet abi? Senmi? Öň aýdypdym-a. Gözel Nellimi? Hawa. Ýöne men saçym gara-da. Bolany näme? Olar yzlaryna öwrüldiler. Aý eýýäm dik asmana galypdy. Deňizem, öýleriň üçegem, agaçlaram bary kümüşsöw reňke gaplanypdyr. Goý, hemmesi jezalaryny çeksinler diýip Jöwdet ýuwaşja aýtdy. Mamaň urýamy? Urýa. Zeleli ýok, kempirem öz paýyny alar. Bir gün geler hemmesi Billiň kakasy ýaly aýagyma togalanarlar. Men weli hiç wagt olaň günäsini geçmen. Sen nädersiň, Jöwdet abi? O sesini çykarmady. Enteg-ä bilemok. Perili gonakda bir baýguş eýmeniş jakyrdady. Ertesi gün oglanlar perili gonagyň diwarynyň ýüzünde kowboýyň suratyny hem-de Gyzyl şarf otrýad diýen ýazgyny gördüler. Kim ýazdyka? Kim çekdikä diýmeden başga zat aýdanokdylar. Ýöne weli hiç kim hiç zat bilmeýärdi. Belkem, bu bütin kwartala yrsarap edilen duýduryşdyr. Çagalaň hyýal aty jylawyny çeýnedi. Gyzyl şarf otrýady dogrudanam bar bolaýmasyn? Edil olaň okan Başdan geçirmeler kitabyndaky ýaly bolaýsa? Birden kowboýlar olaň üstüne duýdansyz çozaýsalar? Ýeri ol dabara bilen, Dostlar, biz gapyl galmaly däldiris. Bi megerem şo garry Jonnini hem-de biziň batyr dostumyz Tom Brauny ýesir alan gyzyl tenlileň otrýadydyr. Olar indi biziň üstümize gelýärler. Ýalaga ýapyşalyň diýdi. Çagalar öýli-öýüne ylgap gitdiler-de, gazetden edilen kowboý şlýapalaryny, ýabynyň äňinden ýasalan sapançalaryny alyp geldiler. Öz bedewlerini eýerlediler. Basym olaň bary perili gonagyň ýanyna ýygnanyşdy. Häli çozarlar, şindi çozarlar diýip garaşyp durdular. Dogrudan gorkulydy. Birden gyzyl tenliler çozup geläge-de, söweş çakylygy bilen ujy zäherlenen peýkamly oklaryny şuwladyberseler nätjek? Şunuň ýaly bolup bir gün geçdi. Ertesi irden oglanlar ýene-de ýygnanyşdylar. Ýene-de goranmaga taýýar bolup durdular. Ýöne töwerek-daş örän parahatdy. Belkem, ne syrly otrýad, ne-de gyzyl tenliler, hiç birisem ýokdur. Bu bir başga kwartally oglanyň bezzatlygy bolaýmasyn? Erolam ylalaşdy. Bar, şeýle bolaýsynam-da. Oýnaýsagam boljak, birden gapyllykda basaýsalar näderis? Basaýaslary ýok, diýip, Kaýhan jogap berdi. O näme üçin? Sebäbi biziň elimiz hemişe ýaragly. Onda bozalyňmy? Bozalyň, bozalyň, bozalyň diýen sesler çar töwerekden eşidildi. Erol ýaglyk bile suratam, hatam bozdy. Ol, Biziň diwarymyzda bizden başga hiç kim ýazmaly däldir diýdi. Eger ýazaýsa, şonda näme bolar? Hemmesi yzlaryna öwrüldiler. Jewriýäni gördüler. O diwaryň düýbünde çom bolup oturyşyna süňk bölejigi bilen ýere bir zatlar çalyşdyrýardy. Erol Morta synanyp bir görsün, gözi näme görýärkä diýdi. Ol Jewriýäniň ýanyna bardy. Elini arkasyna tutup yrsarap oňa garady. Belkem bu ýerde-de Jewdetiň eli bardyr. Jewriýe oňa pisindem etmän gülümsiräp otyrdy. Hany aýt, şo çekdimi? diýip, Erol sorady. Ol elindäki süňki zyňyp goýberdi-de ýerinden turdy. Jewdet abi Batyr Tomson bolar. Kim? Kim bolar? Batyr Tomson. Hü-hü, bolaýşyny. Men bolsam Gözel Nelli bolaryn. Meň saçym saralmaz öýdýäňmi? Biz Amerika gidýäs ahyry. O taýda hemme zat başgaça. Oglanlar onuň daşyna egrilişdiler. Kimsi bilermenlik bile, kimsi ýaňsylama bile seredişdiler. Jöwdet abiniň täze dostam bar, ony bir gören bolsadyňyz. Bolanda näme? Olam Amerika gidip beýik tenor bolar. A soň? Soň biz siziň baryňyzdan ar alarys. Şol gyzyl şarf otrýady siz-ä dälsiňiz. Hawa biz. Jewriýe oglanlaryň halkasyndan towsup çykdy-da, oglanlar özlerini dürsemänkä, perili gonagyň burçundan öwrülip zym-zyýat boldy. Baragyň ýanynda oňa Pembe kempir garaşyp duran eken. Ol oňa, Çalt bol, eşekleňňi çalşaryn diýdi. Jewriýe gijesi-gündizem garaňky kiçijik äpişgeli otagajyga girdi. Ýorgan-düşekleriň daşy hapady. Çünki olar ýylda bir ýa iki gezek çalşyrylýardy. Jaýyň ýokarsyndaky deşiklerden asman görnüp durdy. Jöwriýe köne, ýyrtyk köýnegini çykarynyp, sandyjykdan bili gysby, etegi giň daraý gülli gülgün köýnegi çykardy. Ol hemişe şu köýnegi geýip, kempir bilen şähere giderdi. Jewriýe mamasyny halamaýardy. Pembe kempir ony kofehananyň müşderileriniň dyzynyň üstünde oturmaga, bazarda ýarym-ýalaňaç tans etmäge mejbur edýärdi. Ýygnan pullaryny bolsa elinden alýardy. Onsoňam hemişe Jewdeti ýamanlaýardy. Jewriýe ony hasam beter şonusy üçin ýigrenýärdi. O geýnip durşuna, Basymrak ulalsamdym, Jewdet abiniň kakasy ölse, eneligi äre gider diýip pikirlenýärdi. Olaň ýeke özleri galarlar hem Amerika giderler. Jewdet abi, Iň uly üç turbaly parohoda müneris. Mamaň bizi tapmaz, belkem, ol o günlere galmazam. Amerika bararys. Kostýa aýdymçy bolar. Men Batyr Tomson, sen bolsaň meň söýgüli gözel Nellim bolarsyň diýýär. Şeýle bolaýsa nähili gowy bolardy. Wah, gowy bolar-da. Ýöne ol gözel Nelli akja, gözlerem mawy, meň bolsa gözümem, saçymam gara. Aý, zeleli ýok. Amerikada nähili bolaýyn diýseň, bolup bolýamyş ahyry. Sen henizem bolaňokmy? Ynhajyk barýan, mama. Erolyň ejesine meňzeş bolup bolaýsady. Oň saçlary çuwak, gözleri mawy. Erolyň öz-ä ýigrenji. O Jewdet abini halamaýar. Ýöne ejesi weli, wah, şoň ýaly bolup bolaýsa. Alyn zülpleri burum-burum ýalpyldap dur, ýüzleri gar ýaly ak. Jewriýe Erolyň ejesini hernä dermanhanada görerdi. Kempir, Sen duruber bakaly, taýak iýesiň geldimi? Nämä güýmenýäň onda? Biz gitmeli ahyryn! diýip, gaharly gygyrdy. Gapyda eli taýakly Pembe kempir göründi. Jewriýe ylgap bardy-da, oň boýnuna zyňdy. Men eýýäm Boldum, mama jan, urma meni! Kempiriň ýüzünde ýylgyrma peýda boldy. Gijä galyp barýas-da. Ýör, mama, ulalamda meň nirä gitjegimi bilýämiň? Olar daşary çykdylar. Pembe aýak çekdi. Nirä gitmekçi? Amerika! Amerika? O nirde bolýa? Gaty daşda. O ýerde kim bolaýyn diýseň bolup bolýamyş. Posly gulup şarkyldady. Kempir gapyny gulplady. Bilýäňmi, men kim boljak? Kim boljak? Nelli, gözel Nelli. Kapyr boljak-da, onda musulman bolasyň gelenok-da. Saçlarym saralar, tow berlen altyn burmalar ýylpyldar, ýüzümem gar ýaly ak bolar, men owadan bolaryn gerek? Nämä ýaňrap dursuň-a? Boldy-la, besdir! Olar haýal-ýagallyk bile baýra çykdylar. Perli gonagyň duşundan geçdiler. Kwartal kofehanasyna ýetip bazara sowuldylar. Kofehananyň howlusyndaky ullakan daragtyň aşagyna eýýäm bir topar erkek adam ýygnanypdyr. Olaryň käbirleri gürleşip otyrdylar, käbirleri bolsa nart ýa kart oýnaýardylar. Dellek Latyp, Äý, Pembe, gel ahyryn, bir salym çal, Jebriýe-de tans etsin diýip, sygan aýala gygyrdy. Pembe kempir kwartalyň öňki kethudasy Latypyň raýyny ýykmasa ýykmazdam welin, oňa eýwan-saraýda garaşýardylar. O şo ýere howlugyp barýardy. Soňam ol Gumgapamy, Ýaňygapamy, Samatýamy, Ýedikülämi görýäne nirelere barmalydy? Eýwansaraý, Gumgapy, Ýaňygapy, Samatýa, Ýediküle Stambulyň töweregindäki ýerler. Ol, Men sizi sylaýan, Latyp aga, ýöne biz gijä galyp barýas-da diýdi. Her zadam bolsa az-kem çalaý. Kempir howla girip oturdy. Köneje gyňajyny alyp, kemençesini bir galgatdy-da, deňizçiligiň tansyny çalmaga başlady. Etegini çermegine gysdyryp, Jebriýe Günüň howrunyň aşagynda ot ýaly gyzan meýdançada tans edip ugrady. Çyn tansçy-da. Gyzjagazyň maňlaýjygynda, çekgelerinde, saçynyň eteginde der damjajyklary göründi. Ol yssylaýardy, diýseň yssylaýardy. Alajyň näme, çydamaly-la. Ýene üç ýyljyk diýip ol oýlanýar. Onsoň olar iň uly parohoda münüp Amerika giderler. O ýerde ol gözel Nelli bolar. Ak ýagyz mawy gözli Jewdet bolsa Batyr Tomson bolar. Jebriýe bar zady, yssynam, kofehanadaky gözi bile iýäýjek boluşýan müşderilerem unutdy. Onuň hereketleri sallamlaşdy, giň ýubkasy ýelpewaç ýaly ýaýraýardy. Gelşikli inçejik aýaklary ýere çala degýärdi. Maýyp Hasan Batyr beg bilen Müfit ependi nargile çekişip, geçen günleri hem-de Kaýathanadaky tomaşalary ýatlaýardylar. Kaýathana, Stambuldaky şady-horramlyk jaýlarynyň ýerleşen kwartaly. Hasan Batyr beg pyşyrdap, Bu gyz şo Latypyň aýdýan gyz-a däldir-dä diýip sorady. Şol-a, al kakmyş, aý al kakmyş. Çagada näme ýazyk bar, kempir göre dogrudanam dara çekmeli. Oň bilen beýleki deýýuslaram dara çekmeli. Gyzjagazyň ýaşy ondan köp däl bolsa gerek. Ä, ine şeýdibem ýalançy bozulýa-da. Dogry zada dogry diýmek gerek. Häzir erkek kişileň dyzynyň üstüne münmegi öwrener, ertir bolsa. Hasan Batyr beg ýanyndakyň böwrüne hürsekläp goýberdi. Gapdaldan şofýor Adem bilen Yhsan ependi geçip barýardylar. Täzeden dostlaşyp durlar-laý. Dogry, meňem gulagyma degdi. Yhsan ependiň aýaly Muhsine daýzanyň öýünden çykanokmyş diýýäler. Kempir sygan gyjagyny ýygnap ýerinden turdy. Jebriýe ýüzüniň derini sylýardy. Dur entek, diýip, dellek Latyp ony saklady. Göwünhoş ýylgyryşdan kempiriň erni gulagyna ýetdi. Ä-hä, pul ýygnajaklar-ow. Ol hümürdän boldy. Äý, geregem däl-le, özüňkiden almak günädirem. Gapsana sesiň kempir. Dellek Latyp şaýlyklary kempiriň hamlary süňküne syrlaşyp galan ellerine guýdy. Baryň indi gidiberiň, Alla ýaryňyz bolsun. Kempir alkyş aýdyp darajyk köçe bilen eýwan-saraýa ugrady. Eýwan-saraýda olara köpden bäri garaşýardylar. Ýaşyl, gök, gülgün jalbarly ýaş sygan gyzlary, köne gara köýnekli sazanda kempirler, ösgün çal saçly garry surnaýçylar, Jebriýe bilen ýaşyt, uly aýallar ýaly geýnen, dodaklaryny gyzyllan gyzjagazlar meýdana ýygnanypdylar. Olar bir-birlerini kowalaşýardylar, degişýärdiler, harçaňlaşyp sanaşýardylar. Olardan biri, Şerife atlysy, Serediň-le, oň ýüzüne bir seretseňizläň diýip gygyrdy. Jebriýe gözüni alartdy. Saňa näme boldy? Näme dodagyňy reňklemänsiň? Reňkläsim gelmedi-dä. Woý, düwürtikli ýüzüňe tomaşa etsinler diýdiňmi? Şeýlemi-ä? Jebriýe sesini çykarmady. Jewdet abi onuň dodagyny gyzyllanyny islemeýär. Ine, şoň üçinem reňklemedi. Onsoňam ol indi hiç wagt. Nämähremiň dyzyna münmez. Jewdet abi, Mejbur etjek bolsalar gygyr, agla. Onda-da goýmasalar polisiýa aýt diýipdi. Gowusy süýkenmesinler. Indiden beýläk ol ýeke Jewdet abiniň diýenini eder. Aýrylyňda reňklejek däl diýdim. Reňklejek däl, düşündiňizmi? diýip, o gygyryp aýtdy. Näme samsykmy sen, gözüňe görkezerin diýip, kempir oň gulagyna towlady. Jewriýe dyzap sypdy. Azar bermäň eşitdiňizmi? Adamlar aňk-taňk boldy. Kempir gaýtalap sorady. Azar berme diýdiňmi? Hawa, azar bermäň. Wah, sen murdar diýsänim, seni bogup taşlaryn! Jewriýe çaltlyk bilen beýik ökjeli sypaýy köwüşlerini çykaryp zyňdy. Pembe kempir, Tutuň ony! Tutsaňyzlaň! diýip gygyrdy. Ýöne gyzjagaz eýýäm arany açypdy. Şerifäniň dogany gyjakçy Hasan, ýyrtyk şlýapaly garagözelek owadan 13 ýaşlaryndaky oglan oň yzynda okduryldy. Nämä gaçdyň? Ol Jewriýäň elinden ýapyşdy. Goýber, Hasan, seň işiň däl. Bolşuň nähili? Näme biziň bilen bolasyň gelenokmy? Bolasym gelenok. Näme üçin? Bolasym gelenok diýdim, gutardy-da. Goýber, ýogsa gygyraryn, polisiýany çagyraryn. Hasan geň galdy. Polisiýany? Hawa, polisiýany. Näme üçin? Mamam bilýändir. Jewriýe sypdy, gaçmaga başlady. Hasan gelip, Polisiýa aýdaryn diýýä diýdi. Pembe ör-gökden geldi. Polisiýa aýdaryn diýýä? Menimi? Men oňa näme ýamanlyk etdimkäm? Kempiriň howsalasy artyp başlady. Gyzjagaz dogrudanam birden polisiýa aýdaýsa nätjek? O soňra, Wah, gözüň çyksyn. Ýörüň o argohyň indi gelmedigidir diýip hüňürdedi. Murtluk goja surnaýçy, Kim oňa öwretdikä diýip sorady. Ýoldaşy Jewdetdir. Yhsan ependiň ogly şomyka diýýän. Şo wagtlar Jewdet Kostülerdedi. Oglanlar ertirlik edinýärdiler. Olar indi aýrylyşmaýardylar diýen ýalydy. Ir bile heniz gün dogmaka Jewdet gapyrjagyny boýnuna asyp öýlerinden çykýardy. Hem-de Un gapanynyň, balyk bazarynyň, sirkejiň üsti bilen Kostülere gidýärdi. Kosti eýýäm turupdy. Sary tor köýnekli, garamtyl gök balakly, ak paşmakly Kosti ýylgyryp gapyny açýar-da, Jewdeti içerik salýar. Iki dost hamana köp wagtlap görüşmedik ýaly şeýle duşýardylar. Şadyýan, göçgünli oglanlar darajyk basgançak biri ýokary ylgap çykýarlar-da, Kostiniň zeýiň ysy gelip duran kiçijik otagyna girýärler. Bu ýeriňem hemme zady Jewdediň hütdüjigini ýada salýardy. Ýerde kitapçalar hem žurnallar dagaşyp ýatyr. Ýöne suratlarda kowboýlar däldi-de, meşhur aýdymçylar hem-de sazandalardy. Ýorgan-düşekleri hem Jewdetiňki ýaly däldi. Prostynlar, ýassykdaşlar köneje-de bolsa arassady. Kostya hem Jewdet ýaly öýe giç gelýärdi. Ýadap gelýärdi. Gapyrjagyny aýryp, eşiklerini çykarana mähetdel uklap galýardy. Köplenç agşam naharynam iýmezdi. Otagy ejesi, käwagtlar bolsa 18 ýaşlaryndaky gözi äýnekli gyz dogany ýygnaşdyrýardy. Jewdet Kostiniň ejesinem, gyz doganynam halady. Olaryň ýanynda ol özüni bir hili ýeňil hem gowy duýýardy. Jewdet peýnirli çörek iýip, çaýyny içdi-de, stoluň başyndan turdy. Içesiň gelýärmi, oglum, guýaýynmy? diýip, Kostiniň ejesi hoşamaý ses bilen sorady. Taňry ýalkasyn, boldum. Özüň bil-dä. Ol artykmaç hödür edip durmaýardy. Şo häsiýetinem Jewdet gowy görýärdi. Oglanlar gapyrjaklaryny alyp daş çykdylar. Kosti, sen onda diwara Gyzyl şarf otrýad diýip ýazypsyň-da. Olar nätdi? diýdi. Kowboý şlýapaly, ýaragly zatly ylgaşyp gelipdirler. Be, şolarly öýdüpdirler-ow, garaşybersinler. Jewriýe görüpmi? Hawa. Bilýärmiň, onam Amerika äkideli. Men oň özüne eýýäm aýtdym, razy boldy. Oň ejesi barmy? Ýok, mamasy bar, erbet kempir. Dodagyny reňklemegi, gaşyna sürpe, sürme çalmagy buýurýar. Beýik ökjeli köwüş geýdirýär. Ondanam beteri. Indi o beýtmez, öten agşam gepleşdik. Barybir mejbur ederler, urarlar. Polisiýa näme işleýär? Men oňa näme etmelidigini öwretdim. Göreris. Sen entek Jewriýäni tanaňok. Olar Sirkejidäki kinoteatryň öňünde saklandylar. Söýgi barada bir kino görkezilýärdi diýmek biderek zatdy. Jewdet, Üstüne tüýkürsene, girmeris diýdi. Onda näme ederis? Ýedikülä basaly. Jewriýe şo taýdamyka diýen. Kostýa bir salym pikirlenip durdy. Bolýa onda gideli. Oglanlar Bakja gapy Ýediküle tramwaýyna aslyşdylar. Olar biletsiz gitmegiň tärini bilýärdiler. Eger her gezek tölejek bolsaň, tozaýmagam daş däl. Ýedikülä ýetinçäler birnäçe tramwaýy çalşyrmaly boldular. Onda-da Jewdet bilen Kosti eginlerini sallamadylar. Olar entek o ýerde, Amerikada bolanlarynda öz awtomobillerine-de gezerler. Şonda şu günleri ýatlamak gyzykly bolar-a. Ýediküläniň kofehanasynda syganlar köp eken. Ýaşyl, gök, gülgün jalbarly, gurjak ýaly çyrşanan gyzlar tans edýärdiler. Garry sazandalar saz çalýardylar. Öňi jübüli giň balak geýnen ýaş ýigitler, papaklaryny maňlaýlaryna sümrüp, saza goşup ellerini çarpýardylar, gyzlara barmaklaryny çommaldyşyp gülüşýärdiler, ýoknasyzlygyny aýdýardylar. Jewdet Kostiniň böwrüne dürtdi. Şo kempiri görýärmiň? Haýsyny? Şo gyjak çalyp duranymy? Hawa. Jewriýäň mamasy şo. Bäý, eýmençdigini. Jewriýe hany? Bilmedim, ol-a munda ýok. Onda niredekä? Öýlerinde galan bolaýmasa, mamamdan gaçsam, seni gözlärin diýipdi. Gidelimi? Gideli. Oglanlar tramwaýdan tramwaýa münüp, gelin-gyzlar bilen Sirkejä gaýtdylar. Edirne Keşa awtobusynyň duralgasynda Jewdeti şofýor Adem ýanyna çagyrdy. Hany görkez, näme satýaň, diýip, ol gözüni gyryp goýberdi. Weý, näme beýle harydyň az-da? Nätjek-dä, pul az. Harydym şoň üçin az-da. Kakaňa aýtsaň bolmaýarmy? Goý pul bersin. Jewdet aňyrsyna öwrüldi. Adem, bolşuň nähili? diýdi. Aý, hiç-le. O nähili hiç-le? Şu gün ertir men kakaň bilen gürrüňdeş boldum. Ol-a seň aladaňy edýär. Bäşinji klasy gutaryp bilmedi. Ýogsa deňizçiler mekdebine girerdi diýýär. Ýogsam şeýle taýýarlanyp ekzamenleri tabşyrsaň bolardy. Sen nähili pikir edýäň? Jewdet, Bilmedim. Ýör, Kostýa diýip, perwaýsyz jogap berdi. Olar aňry gidiberdiler. Ademiň ýanynda iki sany ýoldaşy, Taýýare Osman bilen Dempseý Nejebem bardy. O kimiň dogmasy diýip, Nejep sorady. Adem gözüni gypyp goýberdi. Şo nemäň ogurlygy-da. Öz ogurlygym diýäýdi. Her näme bolsa-da, pul tapmasa men-ä o ýerde ýok. Ýer onsoň özi nähili, hemme zady ýerinden ber diýip, Taýýare gülümsiredi. Gaty gowy, söz diýer ýaly däl, tüýs naýbaşy. Puljagazam bar bolaýsa bar onsoň, maşyn alaryn onsoň. Onsoň näme? Onsoň görme, goýun kelle, maňa sežde edersiň. Baý, öte geçäýýämiň? Sen pygamberiň özi bolaýsaňam, men-ä seň synyňy ogşaman. Ho-ho! Sen ogşamasaň, men dinimden dänerin. Görüberýäs-dä. Dogrudanam, oň puljagaz barmykan-aýt, diýip, Taýýary indi parahatlyk bilen sorady. Ejem-ä tapar diýýä. Gowusy, duşuşaga-da açyk gürleşäýmekdir weli. Onsoň nämäň nämedigini görerdik. Nähili pikir edýäň, men dogry aýdýan gerek? Etmelisem şol. Ber eliňi. Goýun kelle diýeniň nähili bor? Bolýa-la. Olaň ýanyna Jebriýe geldi. Adem abi, Jewdet abini görmediňizmi? Jewdeti näme edersiň? Gerekdi-dä. Adem Nejebiň gulagyna bir zatlar pyşyrdady. Ol geň galyp oňa seretdi. Alla, alla. Taýýary-da gyzyklanyp, Nämäň gürrüňini edýärsiňiz diýip sorady. Jebriýäniň gahary geldi. Näme tiňkelerini dikişip durkalar? Ol indi hiç kimiň dyzyna münmez, dodagynam reňklemez, goý ony mamasy ursa urubersin. Adem, Äý, dur entek diýip gygyrdy. Jebriýe bir daşa büdräp ýykylýança gaçdy. Trotuarda oturyp, agyrydan ýerini owkalamaga başlady. Gapdaldan tramwaýlar, ýük maşynlary, ýeňil maşynlar, arabalar geçişip durdular. Jebriýäniň gözüne hiç zat ilmeýärdi. Dyrnagynyň düýbünden gan syzyp akýardy. Temmäki bolsady, şonda derrew gutulaýar. Ol Sirkejä tarap agsaklap ugrady. Ondanam wokzala bardy. Birdenem çilim galyndysyny tapdy. Olary owradyp ýarasyna temmäki sepdi. Üstünden gum guýdy. Agyry aýrylmady. Owarramla, agyranda näme? Beterräginem görüpdi. Elini kesende, kellesini daş bile ýaranlarynda nähili bolupdy? Şonda-da aglamandy. Golaýda kartbazlar otyrdylar. Ol elini arkasyndan tutup olaryň gapdalyny geçdi. Saklandy. Murtluja ýigdekçe öwrendekli hereketi bilen kartalary ýaýradyşdyrýardy-da ýene-de ýygnaýardy. Ol Jebriýä seredip, öz sary saçly ýoldaşyna gözüni gypyp goýberdi. Jebriýe-de muny gördi. Gorkar ýaly näme bar? Ol Şerife däl ahyryn. Şerife uly adamlar bilen haýathana-da gidýär. Parhyna-da däl. Onuň Ýüsüi abi diýen kartbaz tanyşam bar. Ol Şerifä şarf, köýnek alyp beripdir, kino-da äkidýär. Olam kino gidip bilerdi. Onam hemişe çagyrýarlar. Goý ýeke özleri gidibersinler. Ol Amerika gider. O ýerde oň islän zady bolar. Isledigiň bes. Jewdet abi aýtjak zadyny bilýändir. Hiç kimem onuň okanyça kitap okan däldir. Jewdet abi Batyr Tomson, dosty Kosty beýik aýdymçy, o bolsa gözel Nelli bolar. Kosty näme üçin aýdymçy boljakka? Äý, gyzjagaz! Ol gaharly yzyna bakdy. Onuň öňünde şol sary saç oglan durdy. Näme gerek? Ol, Näme çişýäň? diýdi. Aýrylsana, bihaýa! Bihaýadyryn görüp, pulluja bihaýadyryn. Maňa näme? Oglan golaýlaşdy. Gülhana giderismi? Gülhana Stambulda bir seýil bagy. Mermer deňziniň kenarynda ýerleşýär. Onda meň nä körüm bar? Ýeri kän ýaňraberme, ýör! Olaň eline ýapyşdy. Goýber elimi! 50 kuruş bereýin. Goýber diýýän! Beýle kartbaz, Bir lira bereýin! diýdi. Hiç zadyňyz gerek däl, goýberiň meni, goýberiň diýýän! Jebriýe aglady. Sary saçak bilen ony depip goýberdi. Ol tas ýykylypdy. Aglap gaçmaga başlady. Birdenem duruberdi. Gözýaşyny süpürişdirdi. Sypjyrylan barmagy henizem agyrýardy, emma ol ony duýmaýardam. Hawa, etmelisem şol. Ol kartbazlar hakda ilki duşan poliseýe aýtdy. Aýtdam-da, biri yzyndan kowalaýan ýaly aýagallygyna Bakjagala tarap ylgap gitdi. Tramwaý duralgasynda otyrdy. Elini maňlaýyna diräp oýlandy. Jewdet abini nirden tapyp bolarka? Basym günorta-da boljak, kwartalymda gaýdaýsammyka? Al, guzym, al! Bir kempir oňa bäş kuruş uzadyp durdy. Jewriýe özi bilmezden şaýlyk aldy. Ýogsa-da az-kem pul ýygnaýsam näderkä? Agşamlyk ol Jewdet abi bilen kellebaşaýak çorbasyna-ha iýip bilerdi. Ol Eminöňi tramwaý duralgasyna baryp zaýym ses bilen sogduryp başlady. Keremli Allanyň hakyna bir zatjyk emläweriň. Men ýetimi begendirin, kakamam ýok, ejemem, ýeke özüm ýalňyz biçäre men. Açlygymdan gözüm garaňkyrap barýa, bir zatjyk beräýiň-dä, çagalaňyzyň, dogan-garyndaşlaňyzyň sadakasy bolsun. Ilki ol hiç kimiň gözüne ilmedi. Soňra bolsa her kim mazurlyk taşlady, kimi bäş kuruş, kimi on kuruş berdi. Bezemen ýaş ýigitler, ulumsy jenaplar ýanlaryndaky zenanlaryň ýanynda ýüzügara bolmajak bolup, iň sahy aýallardanam köp berýärdiler. Bir sagat geçip-geçmänkä, onuň goşawujy şaýlykdan doldy. Tramwaý gelip ýolagçylaryň baryny diýen ýaly alyp gidýärdi. Salym geçmänkä, başga ýolagçylar gelýärdi. Jebriýe ýene diläp başlaýar. Keremli Allanyň haky üçin, ýetime bir zat bereweriň. Hiç kimim ýok, men bir ýetim biçäre. Görse eýýäm üç lira ýygnapdyr. Bular näderkä? Agşam mamasy elinden alar-la. Iň gowusy bu pullary Jewdet abä bermeli. Olam-a munça pul nirden aldyň diýip sorar. Dogrusyny aýtmalymy? Onda Jewdetiň gahary geler. Dogrusyny aýtmasa, mamasynyň diýenini edip, kofehanada gazanandyr ýa-da ogurlandyr öýder. Gahar gelse gelibersin, gowusy dogrusyny aýtmaly. Ol Üsküdar gämi duralgasyna indi. Oglanlaryň üýşmeleňine ser saldy. Adalar, Kadyköý duralgalaryna oýlandy. Altyn şah duralgasyna-da bardy. Jewdet bir ýerde-de ýok. Katere bilet alaýyn diýip durdy. Birdenem Jewdet abi bilen Kostýa gözleşdi. Olar boýunlary gapyrjakly göni oňa tarap gelýärdiler. Jewdet abi! Aýagyny agyrdanlygynam unudyp, olara bakalgady. Jewdet, Kostýa, ynha, Jewriýe diýdi. Mawy gözli Kostýa ýylgyrdy. Elini uzadyp, Jewriýäň horja uzynak elini berk gysdy. Gör bu Kostýa nähili eken-ä? Edil Jewdet abiniň aýdyşy ýaly eken. Jewdet soraşdyryp başlady. Jewriýe-de şadyýan jogap berýärdi. Mamam bilen kofehana gitdim. Dodagymy reňklemedim. Hawa-la, reňkletjek boldular, gaçdym. Polisiýa diýdim göri, Hasanyň ýüregi ýaryldy. Soňra Jewdetiň gapyrjygyna gözi düşüp, geň galyp agzyny açdy-da, Bular näme? Harydyň köpdügini diýdi. Jewdet ýylgyrdy. Kostýa kömek etdi. Bir söwdagär bilen tanyşdyrdy. Şo nesýe berdi. Satamsoň hasaplaşaýmaly. Begenjinden Jewriýäň ýüzi ýagtyldy. Bir zat iýerismi? diýip, o sorady. Ir dälmi? Sagat on ikiden işleýär. Näme alarys? Jewriýe pullaryny görkezdi. Soganly kotlet, ynha pul. Bu pullary nirden aldyň? O gyzardy. Ýa-da ýene, Näme? Kofehanadan. Ol onuň agzyna elini tutdy. Ýok, ýok. Onda nireden? Sorama, Jewdet abi. Dogryňy aýt. Jewriýe müýnli ýylgyrdy. Gaharlanmazmyň? Puly nirden aldyň? Dilejegem däldim, Jewdet abi, çynym. Özleri elime tutdurdylar, soňam. Jewdet oňa ýigrenç bilen garady. Näçe ýygnadyň? Ol oňa pullary uzatdy. Sanap göräý. Elimem degirmen, gedaý. Jewriýe gabagyny galdyryp bilmedi. Indi Kostýa näme diýer? Birdenem ol başyny dik tutdy. Jewdet abi şu pul üçin oň bilen gepleşmeýär dälmi? Şaýlyklar günüň şöhleden lowurdap gitdi-de, suwa gaçdy. Indi gaharlanmarsyň gerek, Jewdet abi? Jewdet sesini çykarmady. Ýöne ýylgyryp durdy. Kostýa agzyny açyp galdy. Bir agzam geplemedi. Ahyrsoňy Kostýa, Şu gün hemmäňiziňkini men töläýin. Karaköýe giderismi? diýdi. Jewdet bilen Jewri ikisem razy boldy. Jewri öňräkden, Jewdet bilen Kost bolsa yzdan ýanaşyk ýöräp barýardylar. Olar bakgal dükanynyň agzynda saklandylar. Näme alarys? Jewdet öz ýüregindäkini aýtdy. Çörek hem zeýtun. Jewri sesini çykarmady. Kosti garşy çykdy, Ýok, munyňyz bolmaýar. Günüň gününe şo bir çörekdir zeýtun. Şu gün peýnir, hyýar, pomidor alaýarys. Nädýä? Bolýa. Nahar edinmäge Galata köprüsine bardylar. Jewriýe labyryň ýanynda oturyp, göýä syryşdalanan ýaly gök ýaldyrap ýatan deňize geň galyp seredýärdi. Ol hiç haçan deňzi şeýle ýagdaýda görmändi. Kosti syrt jübüsinden gazet çykardy. Ony ýere ýazdy. Çakgyjyk bilen pomidordyr peýniri kesişdirdi. Hyýaryňam daşyny ardyp kesişdirip, çöregi bölüşdirip, Jewriýäni çagyrdy. Jewriýe göm-gök deňizden gözüni zordan aýyrdy. Oglunyň ýanyna gelip, Jewdetiň gapdalynda oturdy. Seslerini çykarman işdä bile iýdiler. Gazetiň üsti boşansoň, Kosti öňki edişi ýaly gazeti düýrleşdirip, ýokaryk oklady-da, çep aýagy bilen deňze garşy depip goýberdi. Jewriýe birden, Oh, aýtmak ýadymdan çykaýypdyr diýdi. Jewdet oňa baka öwrüldi. Nämäni ýadyňdan çykarypsyň? Indi diwarda kowboý ýok. Erol bozdy. Jewdetiň ýumruklary düwüldi. Erol tapyp, häziriň özünde oň emini bermeli. Kostýanyň şo öňki parahatlygydy. Olaň göreçleri tapyşdy. Kosti, Gerek däl. Şolaň adyny tutmasana diýdi. Günuzyn tä agşama çenli Jewdet içini hümledip gezdi. Kän geplemedem. Agşam Eýran ilçihanasynyň ýanynda hoşlaşyp durkalar Kosti ýene bir gezek gaýtalady, Gerek däl, eşidýärmiň? Öýe barýarkalar ýol boýy Jewriýe sesini çykarmady. Jewdet abiniň gaharly ýüzünden o hemişe gorkýardy. Olar Ýaşyldiregden Müsür çarşysyna indiler. Kiçik bazaryň un gapanynyň Feneriň duşundan geçip öz kwartallarynyň gelenlerinde mazaly garaňky düşüpdi. Ýaşyl direg, Müsür çarşysy, Kiçik bazar, un gapan Fener, Stambulyň töweregindäki ýerler. Hany bar öýüňize gaýt, Jewriýe. Bolýa, Jewdet abi. Jewriýe sagyndy, gymyldaman durdy. Birdenem garaňkylyga siňip gitdi. Ol Mama hakda içini gepledýärdi. Ol oňa garaşyp oturandyr. Wah, almytym alaýsam gerek. Jewdetiňem ýadyna kempir düşdi. Ol öňem Jewriýäni häli-şindi ugradardy. Bu gün-ä näme, kempir taýagyny taýynlap oturandyr. Ol perli gonagyň ýanyna ylgap bardy. Jübüsinden hek çykaryp täzeden iri harplar bilen gyzyl şarf atyrýardy. Ýaşasyn batyr Tomas diýip ýazdy. Gapdalyndanam etegi ýaýraň şlýapaly, edil öňki gezekki ýaly kowboýyň suratyny çekdi. Jewdet hekini jübüsine saldy-da, çaltlyk bilen bassyrma tarap aşak eňdi. Kiçijik äpişgeden üç göz yşyk görünýärdi. Gapy açykdy. Kempiriň, Nirede entediň? diýen gaharly sesi eşidildi. Şeýdib-ä pul gazanasym gelenok, mama jan. Islämok. Dodagymam reňklemen, tansam etmen, diýip, Jebirýäň inçejik sesi endiräp çykýardy. Öň-ä beý diýmeýärdiň. Bu zatlary saňa kim öwretdi? Hiç kim. Ýok, bir-ä öwredipdir, murdar diýsänim. Hiç kim diýýän-ä, hiç kim, hiç kim. Başyňy aýlaýanyň kimdigini bilýän, dur bakaly. Otaga bir salym ümsümlik aralaşdy. Soňam Jewriýäniň gykylygy eşidildi. Kempir ony taýagyň astyna alypdy. Me saňa! Me saňa! Indi oň gepine gitmersiň! Asyl gitmersiň! Jewdet zordan saklandy. Pembe kempir gargynýardy. Gowy oglan diýýämiň? Gowy oglan bolsa, o haram ölmüş arwah ölermidi? Oň ejesine arwah diýäýdi. Muňa weli Jöwdet döz gelmedi. Ol otaga ylgap girdi. Jewriýäniň gabsady, kempiriň elinden taýagyny aldy. Uraýjy bolmagyn muny. Miltem etmegin. Ynha görersiň polisiýa aýdaryn. Ol etmişleň üçin seni nätjeklerini bilýärmiň? Ýene-de polisiýa. Bu nä görgi boldy. Bu sözi eşitse kempiriň ugry gaçyberýär. Onuň eden etmişi az däl. Jewriýe-de onuň ilkinji agtygy däl. Dogrudanam birden habar beräýseler. Ol ýaýaplady. Öt günämi, oglum. Öt günäsini kempiriň mundan beýläk barmagymam degirmäýin, ynha görersiň. Özi bolsa içini gepledi. Gyzjagaz äkitmeli. Uzagrak bir ýerde gizlemeli. Nirä äkitsemkäm? Edirnä ýa Sekidaga äkidäýsemmikäm? Ozal-a gyz dagam däldi, tüýs hazynady. Sadaka-da dilärdi. Kör köpügine çenli getiribem bererdi. Tans etmäni öwrendi, dodagynam reňklärdi. Kofehanadaky myhmanlaryň dyzynda oturardy. Anha, indi al gerek bolsa. Barysy biderek boldy. Gulak asanok, niçem pul ýitirýän. Tüýs tozgunçylyk. Oglanjygy öňräk sowaşdyrmalydy, wah, ýigrenji. Seresabrak daraşmaly. Pembe kempir Jöwdetiň arkasyny sypady. Men seniň eneň ýaly adam ahyry, oglum. Ejeň pahyryň imany hemra bolsun. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Birden. Atanlykda agzymdan sypaýypdyr, maňa gaharlanma. Jewriýe-de oň elini aldy, sypalady, dodagyna ýetirdi. Öt günäsini Jewdet abi. Ol atanlykda aýdaýandyr, dogrudanam atanlykda. Jewdet kempiriň ýüzüne seretdi. Bolýa-da, günäňi ötýän. Sygan kempir ýalynjaň ýylgyran bolup, ony gapa barýança ugratdy. Gijelerine kwartaly garaňkylyk gaplap alýardy. Darajyk köçelerde janly-jemende ýokdy. Ýekediş dogtorynyň köçe gapysynda kiçijik köçe fonary ölügsije ýylpyldaýardy. Bu gezek weli, Jewdet aljyraňňy sazyndy. Olaň öýleriniň äpişgeleri ejesi bar wagtynda kakasy ýoldaşlaryla gelendäki ýaly ýagty yşyk salýardy. Näme bolaýdyka? Eneliginiň ýanyna myhman geläýdimikä? Öýüň öňünde Zöhre daýza otyrdy. Ol kellesini ýaýkady, Wah, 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 oglum. Ejeň pahyr boýnuň gapyrjakly göräýse näderdi? Jewdet, Men öz işimden razy diýdi. Razymyň, dälmiň, etjek alajyňam ýok. Alaçsyz razy bolarsyň-da. Eşidýämiň, size bu gün myhman geldi. Kim? Şofýor Adem ejesi bile geldi. Olaň bizde nä köri barka? Goňşy aýal, Men näbileýin diýip egnini gysdy. Jewdetiň jaň knopkasyny basasy gelmedi. Açjagam kakasydyr. Ýene gargynjyrar, soraşdyryp başlar. Oň hütdügine goňşulaň öýüniň üstündenem baryp bolýardy. Geçeýinmi, Zöhre daýza? Geç, oglum, geç. Otagjygyna baryp, gapyrjagy zyňyp goýberdi. Kuhnýa çykdy. Ýokardan eneliginiň şadyýan gülküsi eşidildi. Muňa bu gün nädüw çaldyka? Hemişe ýa dymar ýörerdi, ýa bogazyny ýyrtyp gygyrardy. Bu gün-ä keýpi kök, gülküsi dagsam, gülküniň täze joşguny. Jewdet kranyň ýanyndan aýryldy. Soň ýuwunaryn. O taýda näme barka? Bu nä beýle gülýärkä? Ol usullyk bilen basgançakdan ýokary çykdy. Daraklygyna galyp emaý bilen alynky otaga ser saldy. Üsti çüýşeden hem tarelkadan doly stoluň başynda şofýor Adem, onuň ejesi Muhsina daýza, eneligi hem kakasy otyr. Eneligi bilen Adem ýanaşyk oturyp, eglişip, bir zat-bir zat pyşyrdaşýarlar. Kakasy irkilip otyr. Kellesi aşak sallanypdyr. Gözleri ýumuk. Ademiň ejesi perwaýsyz görnüşde çemçe bilen tarelkaň içindäki nahary bulan bolup otyr. Hamana daş-töwerekden bütinleý habarsyz ýaly. Adem bilen eneligi näme gürrüň edýärkä? Jöwzet çaklamalaryň deňzinde ýüzdi. Wah, perwana öwrüläge-de, ýanlaryna uçup baryp diňläp bolaýsady. Soňky günler kakasy şofýor Adem bile köp tirkeşýär. Ýaňy-ýaňam ol işden gelip, Ýene şu Adem öňümden çykdy. Tüýs galtamanyň bar-da diýerdi. Galtaman bilen birden dostlaşmagy nämäň alamatyka? Kakasy bütin göwresi bilen stola ýaplandy. Hor çekmäge başlady. Adem bilen eneligi turdular. Ony göterip otaga saldylar. Yhsan ependi agyr uka gitdi. O köpden bäri içmändi. Araky ony burup ýykdy. Ol arkan ýatyr, gözleri çalarak açyk, oturtma dişleri berk gysylan. Şanäz egildi. Äriniň äýnegini çykaryp, bujinligiň gapdalyna goýdy. Öz otagyna geçdi. Adem oň elinden tutdy. Ejeň bar diýip Şanäz pyşyrdady. Pähäý, gapyny bir ýap. Adem ejesine seretdi. Ol şo öňki perwaýsyz oturyşyna çemçe bilen tarelkadaky nahary bulan bolup otyr. Ol gapyny ýapdy. Kempir ýylgyranda agzy gyşaryp gitdi. Onuň garaşýanam şody. Häzir-ä hemmesi gülala-güllük. Goňşy gelin ogluna aşyk bolupdyr. Şeýle bolsa pursat elden bermeli däl. Yhsan ependi uly fabrikde gulluk edýär. Pul bilenem iş salyşýar. Elbetde onsoň ol az-owlak puljagaz ýygnapdyr. Onam näme, Şanäzden başga kim aljak? Ol öz ýaşlygyny ýatlady. Bir gezek 30 ýyl gowrak mundan öň, edil şunuň ýaly tomus agşamlarynyň birinde daşkyrak garyndaşlary, söwdagär Müfit ependi bilen ýeke galypdy. Şeýtan azdyrdymy, Allaň emri bilenmi garaz, kempir uludan demini aldy. Müfit welin ýigit dagam däldi. Ýaňaklary gyzaryp duran ak ýüzli gözleri garamyk ýaly ulandy. Gaşlaryny diýermiň, syratyny diýermiň, nazarkerde-de. Şo wagtlar ol näçe ýaşlaryndadyka? 28 töweregidi öýdýän. Ol uludan dem alyp ýerinden turdy. Elini ýuwmakçy bolup basgançaga bardy. Jöwdet çaltlyk bilen basgançagyň germewiniň üsti bilen aşak typdy. Kempiriň gulagyna şygyrdy geldi. Diňşirgendi. Bu nämekä? Ýa oglanjyk jyklap durmadyka? Kempir howsala düşüp basgançakdan aşak indi. Şanäz ol öýde ýok diýipdir. Gelende jaňy jyňňyrdadardy ahyryn. Öýe goňşulaň üstünden geçip bolýandygy ýadyna düşüp, kempiriň hasam howsala gaplap aldy. Ýogsam näme? Zöhlerden geçendir. Basgançakda bukulyp çyklandyr, baryny görendir. Wah, işim gaýtdy. Ertir kakasyna aýdar, onsoň iş pyrryk. Kempir Jewdetiň hütdüginiň ýanyna geldi. Göze dürtme garaňky. Oglum! diýip gygyrdy. Ses çykanok. Jewdet, oglum! diýip gatyrak gygyrdy. Ýene ses-selem ýok. Ol çaltlyk bilen otaga girdi. Ýorgan-düşegi sermeledi, oturdy. Oglan ýatyrdy. Ony assaja yralady. Gatyrak silterledi. Öwf, kimmi? Haçan gelipdiň, oglum? Bireýýäm ýatyrmydyň? Hawa. Meni tanadyňmy? Hawa, siz Adem daýyň ejesi. Kempiriň ýendi gylap gitdi. Häzir oýanyp durşy bolsa, ol ony neneňsi tanadyka? Onda-da garaňkyň içinde diýsene. Ol otagdan çykdy. Hawa-da, oglan baryny görüpdir. Çaltrak Şanäz bile Ademe aýtmaly. Şanäz ýylgyrjaklap otagdan çykdy. Oglanjyk yşyklapdyr diýýäňmi? Ol Ademe aljyraňňy seretdi, bir salym dymdy. Jähennemele, barybir goja ynanyp durasy ýok. Kim bilýä, gör-de. Siz eýýäm gidiberjekmi? Adem, wagt boldy diýdi. Myhmanlar çykyp gapy ýapyldy. Şanäz içini gepletdi. Kempiriň gözüne görnen bolaýmasyn? Oglanjygy oýadaýsammyka? Ol ogullygynyň hütdügine ýöneldi. Äri oňa ynanman, oglunyň kanyny aýsa nähili bolar? Hüm, özüne ýaman bolar. Jöwdet uzak wagtlap uklap bilmedi. Ol şu günki agşamyň geň-enaýy wakalary barada oýlanýardy. Şanäz hem ýatan ýerinden Adem hakda oýlanýardy. Är diýeniň şeýle bolaýsa. Şeýle äre janyň berseňem az bolar, ömürlik bile bolaýsadylar. Ol endamy tikenekläp gitdi. Bi nähili basym boldy? Bary-ýogy iki-üç günüň içinde. Onsoňam oň hiç hili günäsi ýok. Öten agşam äriniň özi, Ho, Adem öňräkden bäri günüme goýanok. Biraz kem içişeli-le diýip, Adem bilen bir agşamjyk oturyşmagy teklip etdi. O ýylgyryp goýberdi. Baý onuň gözüni başyna aýlandyr-a, bilgeşlän hüňürdän boldy, sögünen boldy. Edil şo wagtam Ademiň ejesi geldi. Näme beýle halyň teň diýip sorady. Baý onsoň, Gidip bir ýerde içip ýörenden, gowusy öýde gözüň alnyny içen ýagşy. Ýogsam bir ýerde uklap galarmy näderim onsoň talarlaram. Bizde oturylaýsa-da bolar. Aý özüňiz biliň men-ä siziň işiňize gatyşan däl. Oglum Yhsan ependini sylaýa. Ony dilinden düşürenok diýip, mönsürän bolýar-a. Şanäz beýleki egnine agdaryldy. Adem yzyny üzmän raky guýýardy. Garry tentek özüniň içip bilýändigini, içenini göterýändigini görkezjek bolup suwam garman yzly-yzyna rýumkalary garbap alyp göterýärdi. Hemme zat Şanäziň isleýşi ýaly boldy. Ýöne ýaňky melgunjyk weli, öýe girenini hiç kimiň duýmaýşyny diýsene. Oň gaşlary çytyldy. Gümansyz, goňşy aýalyň jaýynyň üsti bile geçendir. Şanäz Zöhre daýzany halamazdy. O merhum Bike bile jorady. Şanäz asyl bir gezek Zöhräniň Näme öýüňe ýaş, owadan hyzmatkär alypsyň? Äriňe ynanmamy diýeninem eşidipdi. Şanäziň seňrigi ýygryldy. Wah, näkes diýsänim. Keselli aýalyň gulak etini guradanyny az görýän ýaly oglanjyga-da ýapyşypdyr. Bolýa-da, gaýrat et, göreli bakaly. Onyňdan näme çykaýarka? Ähli älem bolup aýtsaňyzam, garryny ynandyryp bilmersiňiz. Äý, onsoňam ynanaýsyn-da. Gaty azar beriberjek bolsa, şol-a çyn diýerin. Ol haşlap dem aldy. Uky tutmaýardy. Näme? Adem gitdikä? Gitmese bolmaýarmy? Ýatybam gitse boljakdy ahyryn. Ýer çekmiş diýsänim. Şo bolmadyk bolsa bolmaýarmy? Hany goja bir agyz söz diýip görsün. Goh turuzaryn, kwartaly wejera ederin. Ýöne gowusy masgaraçylyk gerek däl, birden Adem gorkaýsa? Iň gowusy-ha. Ol arkan ýatdy-da, ýorgany serpip goýberdi. Adem, a ogullygym! O kakasyna aýtmaz ýaly näme etmeli bolsa-da Şanä taýýardy. Ertesi irden ol ärinden öň turdy, aşak düşdi. Jöwdet geýnip dur eken. Şanäz ýylgyrjaklap, Näme beýle ir turupsyň? diýdi. Jöwdet sesini çykarmady. Gapyrjagyny aldy, gapa ýöneldi. Senden soralýa. Ol ony saklajak bolup durmady. Gotur güjük diýsänim, ýene ýararmy nädermi, bar zady bulaşdyrar. Oň oý-pikiri ýene-de Ademde daýandy. Eger ol Äriňi taşla-da maňa gel diýäýsedi. Ýöne ol onuň puly bolmasa, ony başyna ýapsynmy ahyry? Yhsan ependiniň otagynda budilnik jyňňardady-da, şo bada-da diňdi. Hä, äri ukuda-ha däl ekeni. O häzir kuhnýa düşer, primus otlar. Goý, Jewdetiň otagyny ýygnaýandyr öýtsün diýen pikir birden peýda boldy. O kirli ýassyk daşlary, prostynlary ýygnady. Ýorgan-daşyny çykarmaga durdy. Yhsan ependi Hütdüjigiň agzyndan garap ör-gökden geldi. Şa näzmi? Şomy beri? Hemişe dokuzdan ir turmazdyr-a. Ynha indem. Näme edýäň, ezizim? Şanäz öwrüldi. Näme, göreňokmy? Çalşyryşdyrýamyň? Ýogsam näme? Oglanyň bar zady gara kir. Düýn myhmanlar şu ýere gelen bolaýsalar, masgara bolardyk. Il näme diýer, ilden utanýan. Özüň ýuwjakmy? Dagy goňşular ýuwar öýdýämiň? Neresse, nebsim agyrýar. Ýogsam hemişe meň kejime gaýdýaram welin, göwün edip duramok. Oglanlar-da näme tama edýäň? Birneme ýakymlyrak, hoşamaýrak bolsa, Alla şaýat, öz oglum ýaly gowam görerdim. Men-ä oňa janym-tenim bilen, o bolsa, ejesiniň ölümine men günäkär ýaly. Näme, bir zat boldumy? Ýene azgyryldymy? diýip, Yhsan ependi howsalaly sorady. Wah, birinji gezekmi näme? Ana, ýap-ýaňyja men oňa, Oglum, ýorgan düşejegiň kirläpdir. Çykaryşdyr, ýuwaýyn diýdim. Ýüzüni sowup, asyl, heleýinem diýenok. Nämä gaharlanýar diýsene? Ol elini gözüne ýetirdi. Aglaýar. Ogluna nebsi agyrýar. Yhsan ependi dyza çöküp gözlerini Şanäze dikdi. Taňry ýalkasyn, guzym. Alla şaýat. Ýagşylygyň üçin Taňry ýalkasyn. Taňry ýalkasyn. Ol Şanäziň elini aldy. Eline kiçijik possujak, ýyljajyk. Köp wagtlap ony gowşady, kiçijik kepderini sypalaýan ýaly sypalaşdyrdy. Soň beýleki elinem alyp, ikisini bile tutup gysdy. Ýene ogşady. Şanäz garşy bolup durmady. Ýa keremli Alla, bu näme boldugy? Heniz hiç wagt oşuň ýaly boýun synan däldir. Ol oňa ýalbaranda sesi sandyrap çykdy. Şanäz, ezizim, ýalbarýan, özüň ýuwma. Geýim ýuwýan taparyn. Sen meň hanymym. Seň üçin hiç zadym gaýgyrman. Bütin dünýäni bererin, özüň ýuwma. Geýim ýuwýan taparys. Düýn sen çakdan aşa içdiň. Gaharlanma, sen özüň rugsat berdiň-ä, garry adama hormat etdiň. Men seniň saglygyň aladasy edýän. Şeýle bolsa näme? Akylly-başly adamlar bilen öz öýüňde içmägin näme? Her gün iç, meňem göwnüm açylar. Çynyňmy? Çynyňy aýdýaňmy, Şanäz? Hawa-la, ýöne ynha. Näme? Gyýbat başdan bermese diýýän, şondan gorkýan. O nähili gyýbat? Goňşularyňa näbelet ýaly, şeýle bir ýabşarlar weli, yzyňy tapmarsyň. Olar näme aýdyp bilsinler? Men näbileýin, onda ol, munda bi diýer başlarlar-da. Öýüne öýlenmedik ýaş ýigit getirýä, ýaş aýalynyň ýanynda oň bilen içişýä diýerler. Aý, onsoňam özüň gowy bilýäň. Yhsan ependi bir wagtky bomba diýip atlandyrýan günlerdäki ýaly gyzdy. Maňa parhy ýok, kimiň näme işi? Goý, bolgusyz zatlar ýaňrabersinler. Pikirem etme, seň göwnüň hoş bolsa bolýa. Oň sözleri Şanyýazyň gulagyna girmeýärdi. Ol Adem barada oýlanýardy. Ýanyna gidäýsemikä? Belkem o heniz giden däldir, gitmedik bolaýsa? Oň gözleri uçganaklady. Häziriň özünde. Birneme reňk çalynaga-da, o gowurak geýner. Şu ýigrenji goja nämä derkar? Ol ärini itekläp goýberdi-de, basgançakdan ýokary çykdy. Yhsan ependi hakykata dolandy. Ol ýene gijä galýar. Özem öňküleriň dagyň şenem däl. Buhgalter ýene gaharlanar. Ol agyzlaryndan süýdüň ysy gitmedikler bolsa, Ýer işler neneň diýşip kikirdeşip başlarlar. Geýnibilenini geýnip, çalnybilenini çalnan Şanyýaz çärýek sagatdan aşak düşdi. Men Muhsina daýzaňka gidýän, basym gelerin. Bar, altynjygym, bar gözüm. Şanyýaz gapyny gaharly ýapdy. Altynjygym, gözüm. Gün eýýäm ar asmana galypdyr. Perli gonagyň ýanynda hemişekiler ýaly çagalar oýnaşyp ýörler. Gatyk satýan şaňňy sesi bilen ähli kwartaly eşitdirip gygyrýardy. Adem heniz gitmän eken. Ol howludaky erik agajynyň saýasynda oturyp, çakgy bilen awtomobiliň köne sweçlerini arassalaýardy. Kempir oturgyç getirdi. Şanyýaz Ademiň gaşynda oturdy. Ol oňa seretmän zat etmän işi bile gümra bolup otyrdy. Ýeri neneň diýip, Muhsyna daýza sorady. Şanyýaz egnini gysdy. Hiç neneň däl. Oglanjyk dil ýazaýan-a däldir-dä. Şanyýaz uludan demini aldy. Heniz kakasyny görenok. Wah, seň dogma bolaýşyňy. Ýerden aşak düşdüm, mylaýym söz gatyp gepleşjek boldum. Asyl, ýüzüme-de bakmady. Adem ýylgyrdy. O menem halanok. Näme üçin? Bilmedim. Terbiýe görmedik dik düşdi-dä. Ýüzüni görsem aňrym bärik gelýä. Iru-giç aýdaryn, ýa men, ýa şo diýerin. Garry neneň? O nähili neneň? Gabananokmy? Şanyýaz ýylgyrdy. Aýdýanyň näme? Adem ejesiniň ýüzüne seretdi. O ýerinden galdy. Bazara baryp, gök alyp geleýin. Siz oturyň. Basym gelerin, bolýamy? Şanyýaz çym gyzyl güldi. Ýöne basym geleweriň. Ýok, ýok, gidişim-gelişim desseňdir. Otur aldy-da çykyp gitdi. Adem başyny galdyrman, Basym gelmese nätjek? Saňa näme diýip sorady. Şanyýaz ýylgyrdy. Aýt-da. Ol ýerinden turdy. Bilmedim. Adem sweçalara benzin döküp otly çöp çakdy. Ýalnyň gökje ýalny ýylpyldap başlady. Ol agzyndaky sigareti taşlady. Öýe giriber, menem häzir barýan. Şanäz elini arkasyna tutdy. Adem ýene-de, Barsana diýdi. Olaň göreçleri garpyşdy. Şanäz ýene ýylgyrdy. Öýde näme işlemeli? Hiç, oturarys, gürleşeris. Adem çüýşeden aýasyna benzin ysly gara suwuk zady guýdy. Ellerine pugta owkalady. Ýene guýdy, owkalady. Ellerini süpürdi. Kranyň ýanyna bardy, sabyn bilen birnäçe gezek ýuwdy. Şanäz öýe girip polotense berdi. Adem gözüniň gyýtagyny oňa aýlady. Ynha görýämiň, biziň işimiziň hapadygyny. Bolanda näme? Ýok, bolanda näme däl, men ömrümi hapaň içinde geçiresim gelenok. Elini süpürip polotensäni yzyna berdi. Onda nädersiň? diýip Şanäz sorady. Näderin diýsene? Özüm taksi edinerin. Ynha onsoň durmuş oňat bolar, maşyn satyn alaryn. A pul? Göreris. Belkem Allajan üç-dört müň liralyja bir gelin maňlaýyma ýazaýatda. Şanäz onuň ýüzüne seretdi. Üç-dört müň? Muny tapmak gaty bir kyn bolmajak ýaly bolup göründi. Şonça bolsa ýetermi? Äý, bolmasa bäş müňräk. Adem oň elinden tutdy. Ýör öýe gireli. Häzir bolmaz. O näme üçin? Ejeň geler. Gelibersin. Aýdýanyň näme utanç ahyry. Wah, ejem biziň aladamyzy menden beter edýär ahyry. Aý, bilmeýändir öýdýäňmi? Ol ony göterdi-de öýe saldy. Kiçijik otagjygy garaňky darajyk köçä açylýan insiz, uzyn äpişge çala ýagtyldýardy. Bir böwürde Ademiň ýygnalmadyk ýorgan-düşegi, beýleki böwürde gyzyl gülli sary örtünje düşelen köne tagta sypa bardy. Ol Şanäzi tagta sypada oturtdy. Özem oturdy. Geljekdigiňi bilýärdim. Näme üçin? Näme bilme. Ol ony bagryna basdy. Wah, maşynym bolan bolsady. Günde 20-25 lirany kakardym, senem meň aýalym bolsaň. Şanäz nazary bilen ýüregini bent etdi. Sen isleýän bolsaň, şeýle-de bolar. Goja näme? Ah, Hudaý-eý! Onnoňam 5000 liraň beri barmy? Ýok. Uludan dem aldy. Wah, bolan bolsady. Baryny bererdim, bäş däl, on müň, ýüz müňem bolsa bererdim. Adem ruhlandy. Sen pul tapyp bilýäň, eger isleseň, diýdi. Şanäz oňa gysmyljyrady. Nireden tapyp bilerin? Adem birbada jogap bermedi. Nireden? Gaty aňsat, öz äriňden, onuň gara portfelinden. Şanäziň gözi tegelendi. Onam edip bormy? Alyber. Haýryny gör. Pullar amanat ahyry, oňky däl-ä. Bolanda näme? Olara maşyn satyn alyp bolmazmyşmy olara? Pul oňkumy, dälmi tapawudy näme? Goja näder? Adem ony iteklän bolup goýberdi. Ony şeýle gowy görýän bolsaň meň ýanyma näme üçin geldiň? Ony türmä salarlarmy? Salarlar gerek. Tagta-ha oturdasylary ýok, tagta elbetde türme. A men menemmi? Oňa seň nä dahylyň bar? Goý özi jogap bersin. Ol eýýäm altmyşa aýak basypdyr. Ýaşap bilipdir, besdir-de. Biz bolsak entek ýaş, pul bize gerek. Men seni mejbur edemok, özüňe geňeş. Ýöne bilip goý, işi akylly-başly oňarsaň-a gowusy, eň oňarmasaň, meň onda işim ýok, düşdüňmi? Şanäz uly alada bilen gaýtdy. Basym Ademiň ejesem geldi. Ol, Ýer nätdi? diýdi. Tora uranyny görmeli-le. Maşyn agzadyňmy? Hawa, aýtdym. Garaşyp oturmalymy näme? Biz çaga däl ahyry. O näme diýdi? Nämäň nämedigine düşündi öýdýän. Näme diýdi? Hawamy ýa ýok? Pul taparmyka-ha diýýän. Bolýa, men gitdim. Adem kafehanada Dempseý bilen Taýýary duşdy. Olar stul alyşdyryp oturdylar. Dempseý, Äý, dazgyrly, Adem üçin bir käse süýjüsini azrak edip kofe taýýarla, men töläýin diýip kofe buýurdy. Taýýary saklanyp bilmedi-de, Gürrüň bersene diýdi. Adem çilim otlandy. Öten agşam Yhsan ependi bilen ýagşyja em edişdik, içişdik. Ýaşuly köpi gören eken. Öň ganymat gulkulladany görnüp dur, köp wagtlap saklandy. Soň bolsa, otüki sülleräýdi. Ondan men bolsa aýal bilen galyberdim. Ýaş, 20 töweregi. Ertir turup içimden, Häzir geler diýýän. Ýer onsoň diýip, Dempseý dillendi. Geläýdi. Duran ýerinde ýer ýuwutsyn. Geýnibilenini geýnipdir. Men şo wagt o wäheri ýanan sweçlere güýmenip otyrdym. Bilgeşden ýüzüne seredemok. Näme sokjarylyberip. Soň duzak gurdum. Bilýämiň, söýgem söýgüdir, ýöne bir söýgi bile garnyň doýmaýar. Noýba sogan bilen ýagşy, söýgi arzuw bilen diýibem aýdýarlar. Ýöne ol meň üçin-ä däl, maňa pul gerek diýdim. Ol nirden alaýyn diýdi. Nirden alsaň şondan al, meň işim däl diýdim. Adem Yhsan ependiň portfelini agzamady. Tapar öýdýämiň? Bilmedim, tapmasa men o ýerde ýok. Ortaça horda ýeter ýaly pul tapmasa, peri bolanda-da maňa derkar däl. Dempseý bilen taýýary baş atyp makullady. Islese tapar. Är ozal poçta-telegraf uprawleniýesinde işläpdir. Pensiýasy ep-esli bar. Üstesine fabrikde-de gazanýar, müňläp öwürýär. Gojaň ýygşyryp goýan puljagazynyň bolmazlygy mümkin däl. Adem köçä göz aýlady. Gazet kioskynyň ýanynda boýny gapyrjakly Jewdet durdy. Onuň ýanynda ýene bir oglan bardy, o-da Jewdet ýaly jerçidi. Olar žurnallaryň owadan suratly sahypalaryna jadylan ýaly bolup seredişýärdiler. Ýöne anha, ha güjükden gorkýan diýip, Adem Jewdeti görkezdi. Haýsyndan? Hä, ogullygym diýsene, näme üçin? Oglanjyk düýn yşyklap durupdyr, kakasyna aýdaýsa iş pyrryk. Şanäz garrynyň islän ugruna pyrlap ýörem weli şonda-da, Sen oglanyň göwnüni awlajak bol diýip, taýýarja maslahat berdi. Dempseýem goşuldy. Bar oň bilen gürleş, žurnal alyp ber. Adem sigaretini taşlady. Şeýtmeli boljak öýdýän. Ol oglanyň ýanyna bardy. Owadan žurnallar-a? Kakaň kimi dostdur, Jewdet. Isläniňi tut, satyn alyp bereýin. Gerek däl. Ýör, Kostya, diýip, Jewdet dostunyň ýeňinden çekdi. Kostya aňk-taňk boldy. Kim ol? diýip, Kostya sorady. Jewdet ýüzüni çytyp, Hiç kim, diýip jogap berdi. Olar Erdenegapa gidýän tramwaýa aslyşdylar. Kostya eýýäm dostuny birneme tanap başlapdy. Ol jogap bermedimi, her näçe sorasaňam peýdasy ýokdy. Şoň üçinem gowusy oňa azar bermezlikdi. Jewdet bir agyr zadyň pikirini edýärdi. Ahyrsoňy ol, Batyr Tomson ýaly zor bolmasaň ýamany şo diýip goýberdi. Olar bir-biriniň ýüzüne seredişdiler. Näme üçin? Şonda-da kem-käs zatlar etse boljak. Nämäni? Ýöne pistolet bilen at ýok-da. Şo zatlarym bolan bolaýsa. Ilki bilen eneligimden alylardym, soň bolsa ol şofýor Ademden. Sen ony gördüň. Kioskyň ýanyna o biziň ýanymyza geldi diýmekçidi. Soň bolsa kimden? Edil şo wagt konduktor Jewdetiň kellesine sumka ütületdi. Oglan ellerini ýazdy-da ýere bökdi. Kostem ýere bökdi. Olar Gülhana seýilbagynyň gapdaly bilen Soltanahmede tarap çalt uzaklaşyp barýan tramwaýyň yzyndan gynanç bile garap galdylar. Jewdet lapykeçlik bilen, Itiň miri diýdi. Kosty, Kino giderismi diýip sorady. Jewdet eşitmedi. Ol tramwaýyň yzyndan daş salyp galmandygyna gynanyp durdy. Hany nädýäs, giderismi? Nirä? Kino? Gideris weli pul barmy? Mende bar. Futbol näderis? Soň oýnaýarys. Bolýa. Olar Soltanahmede pyýadalap bardylar. Maşka Baýazid tramwaýynyň basganjagyna böküp mündüler. Baýazidde bolsa düşüp galdylar. Kosty, näme görkezýärlerkä göreli diýdi. Dostlar Şazadabaşa ýetdiler. Bu ýerde arzan kinoteatrlaryň ýanynda uly hem kiçi çagalar, dellek şägirtleri, aşpez oglanlar, jerçiler, köwüş garalaýjylar, nädibem näme bilen oňýandyklary belli bolmadyk saçlary hynaly titiler, ele şan geýnen aýakýalaňaç dilegçiler, ýüzlerine reňk çalnan giň köýnekli gyzlar hemişe sürlenişer ýörerdiler. Afişadan doly stendleriň öňünde ir ertirden giç agşama çenli filmler barada jedel gidýärdi. Jewdet bilen Kosty ýa kowboý filmini, ýogsa bolmasa gözüňe ýaş aýladýan bir gynançly film görmekçi boldular. Kosty gynançly filmleri gowy görýärdi. Ol olary köp gezek görüp bilýärdi. Şonda-da olar ony irizmeýärdi. Soňra bolsa birnäçe günläp, asyl hepdeläbem kinonyň täsirli gezerdi. Köçelerde boýny gapyrjakly pikir eder ýörerdi. Adamlar, maşynlar, tramwaýlar geçerdi. O seredýändir, emma görýän däldir. Eşidýändir, düşünýän däldir. Onuň ähli küýi filmiň gahrymanlary bilendir. Kosty meşhur skripkaçy hakda bir filmi hiç ýadyndan çykaryp bilmeýärdi. Kiçijikkä, şol sazanda skripkanyň arzuwyny çeker eken. Ýöne olaň maşgalasy gaty garyp bolupdyr. Çörek almaga-da pullary ýetmeýän eken. Skripkanyň-a pikirinem etmeli däl eken. Kakasy ogluna köp azar berer eken. Ýöne işlemäge berlen ýerinde-de asyl hiç zat ony sazy unutmaga mejbur edip bilmändir. Bir gezek ol saz gurallary magazinine giripdir. Skripka ogurlapdyr. Ogurlamadyk bolsa hiç wagtam beýik artist bolup biljek däl eken. Şo gün Şazadabaşyda ol film görkezilmeýär eken. Jewdet bolsa afişalara seretmeýärdi. Gamgyn çytyk ýagdaýda ol dostunyň yzy bilen süýrenip barýardy. Oň soraglaryna-da göwünli-göwünsiz jogap gaýtarýardy. Olar iň soňky kinoteatra ýetdiler. Jöwdetiň böwrüne biri dürten ýaly boldy. Dur, Kosty! Näme boldy? Bärik seret. Kostýa başyny galdyryp seretdi. Kinonyň girelgesindäki uly afişadan Gyzyl şarf otrýady filminiň gahrymany Bill etegi giň kowboý şlýapaly, at üstünde geýilýän dar balakly elleri nili uzyn sapançaly göni olara seredip durdy. Kostýa lapykeç hüňürdedi. Men bu kartiny eýýäm iki gezek gördüm. Ýene bir gezek gideli, hä? Meň üçin gidäý-dä. Jöwdet ýoldaşynyň eline ýapyşdy. Oň gözleri ýaldyraýardy. Gideli-le. Indiki gezek menem seň üçin giderin. Bolýa, gideli. Jöwdet Kostýany gujaklady. Dünýede iň gowy dostum sensiň. Biziň tanşanymyz gowy bolaýypdyr. Batyr Tomsonyň kakasy hem öýlerine serhoş bolup gelýär eken-ä. Tomsonyň däl, Billiň. Men oňa Tomson diýjek. Batyr Tomson gowusy şu. Kino başlanmaga entek wagt köpdi. Oglanlar Fatiha ugradylar. Fatih, Gara gümrük, Stambulyň töweregindäki ýerler. Ondanam Gara gümrüge gitdiler. Ezenegi agan öýjagazlardan ökje sürlen şybykly, agaç oltaňy bolan köwüşli aýallar çykýardylar. Ýüplük iňňe-iňňe bagjyk rezin satyn alýardylar. Meýdanda esgi topy kowalap ýören oglanlar jagylly-jugullylar. Iki sany futbol komandasy garpyşmaga taýýarlanýardy. Jewdet sudýalyk etmäge durdy. Dostlar oýna gyzyp, kinony ýatlaryny çykaraýan ekenler. Jewdet ilki bilen ýatlady. Jürlewügi taşlady-da eňdi. Kostýam yzy bilen eňdi. Derleşip, haşlaşyp, Şazadabaşa ýetdiler. Zala girdiler. Kino bir eýýäm başlapdyr. Ala-garaňkyda ýerlerini tapdylar. Jaýyň içi dymykdy, agyr ys bardy. Olar bir filmiň ortasyna ýetişipdirler. Gapdallaryndakylardan adyny soradylar. Ol, Kowboýyň ary diýip mydyrdady. Ekranda uzyn boýly syrdam, eginli kowboý purgun kerweniniň öňüni kesmek üçin dagyň darajyk ýodasy bilen ýel ýaly at salyp barýar. Edil uçudyň ýanynda ol atdan böküp düşýär-de, gaýaň aňyrsynda bukulýar. Otuz-kyrk sany atly-ýaragly adamlaryň galmagallygynda arabalar ýetip gelýärler. Kowboý bukudan böküp çykýar, her elinde bir sapança, Dur! Eliňizi galdyryň! diýip gygyrýar. Purgunlar hem atlar ýene göz açmaz salym hereket edýärler. Soň olar durýarlar. Kowboý purgunlary tiz gözden geçirýär. Iň soňky purgunda owadan, uzyn boýly saryýagyz bir gyz otyr. Jöwdet owadan Nellini, şo bada-da Jebriýäni ýatlady. Amerika baransoňlar Jebriýe-de şunuň ýaly bolar. Siz azat, miss, diýip, kowboý syrtyrylýar. Anha atym, münüň. Özi ýol bilýändir. Men bolsa entek birole gürleşmeli. Birden tüpeň sesi çykýar. Miss uly gykylyk bilen penagär gaýanyň aňyrsyna duwlanýar. Kowboý sapançalaryny işledip başlaýar. Her bir ok göni nyşana degýär. Ok gutarýar. Ýumruklaşma urşy başlaýar. Batyr kowboýyň tenha özi söweşýär. Baş-başa-da jan-jana, bary garym-gatym zal durşuna şeýt olary, ur, ýene, ýene! diýilýän gykylyklaň güwwüldisinden doly. Beýninde diňe täsin galmak däl-de, tutuş kakynlyga öwrülýär. Birden film gutardy-da çyra ýalpyldady. Bä, güýçlüdigini, dogry dälmi? Ýumruklaýşyny diýsene! Amerika diýibem şuňa aýdaýsaň, howasy, suwy nämä degmeýär? Kellesi gazan ýaly murtluja adam, Äý, goýsaňyzlaň, bi kino ahyryn, baram toslama diýdi. Tomaşaçylar şolar bilen bile Kostýadyr Jewdet hem ör-gökden geldiler. O nähili toslamamyş? O ýerde adamlar bu taýdaky ýaly däl, uzynok, güýçli bolýarlar. Näme isleseň şo bada maksadyňa ýetýärsiň. Jewdet pyşyrdady. Kostýa, men-ha şuň ýaly kowboý bolaryn. Soň Stambula gaýdyp gelerin. Ýeroldanam, galanlaryndanam ar alaryn, ýeke olardanam däl, ýene kimden? Jöwdet jogap gaýtarmady. Ol Ýeroly hem, Kaýhany hem, Şynasyny hem, asyl Aýlany hem ýadyndan çykarypdy. Ol häzir diňe eneligi, şofýor Adem hemem kakasy hakda oýlanýardy. Kakasam günäkär. Ol ejesini heläk etdi, ýöne hakyky duşmanlar Adem bile eneligi. Ol şol agşamam hiç ýadyndan çykaryp bilmeýär. Olar bir zat-bir zatlar hakda ýuwaşja gürleşdiler. Serhoş kakasyny ýatyrdylar. Soň bolsa ikisi otaga girip gapyny ýapdylar. Jewdet uludan dem aldy. Kakasyna gürrüň beräýse. Birden ol diňlemese, ynanmasa nähili bolar? Ogly eneligine töhmet atýar diýäýse nätjek? Onda gowusy olar bilen ýaşamazlyk. Gaçmaly nirä? Perli gonakda gizlenäýse näderkä? Onda ony hiç kim görmez. Onuň nirededigini ýeke Jebriýe biler. Agşamlaryna geler hem gürrüň berer. Yşyk söndi. Ekranda ýene-de basga-baslyk. Ýöne indi Jöwdet beýlekiler bilen deň gygyryşmaýardy. Içinden öz pikirini öwrüp biperwaý seredýärdi. Diňe Gyzyl şarf otrýadyny görkezip başlandan ol galkyndy. Dogrudanam Biliň kakasy öz kakasyna meňzeş eken. Ol arakhor ýegenjiň eken. Ejesem şeýle eken. Rehimdar, hoşgylyk. Oglunyň üstünde özelenip dur. Ýöne o kir ýuwulýan taňňyryň başynda ölmeýär. Birden Jewdetiň gözlerine ýaş aýlandy. Her näçe saklanjagam bolsa bolmady. Yşyk ýananda Kostoň ýüzüne seredip, Aglaýdyňmy? diýip sorady. Näbilýäň? O nähili näbilýäň? Näme gözüň çyg? Jewdet gyzardy. Tapdyň ýagşam. Kostýa alada galdy, Ýeri bolýa-la, men-ä ýöne, gaharyň gelmesin. Gaharym gelenogam gözüme bir zat gaçdy. Olar Soltanahmetdäki ýaryşdan tas gijä galan ekenler. Hemişe merkezi hüjümçi bolup oýnandygyna garamazdan, Jewdeti çepki ýarymgoragçy edip goýdular. Kostýa çep çetki forward boldy. Soltanahmetli kapitan öz işini ýaramaz bilýär eken. Ýöne aljyrap, galmagallap ýördi. Ýüzi künjüli çep goragçy ýigdekçe elini silkip goýberdi. Biziň kapitanymyzyň edeni ters. Men çep goragçy goýdular. Men bolsa sag goragçy. Äý, bolýa-la, oýnarys-da. Sen ahmal bolma. Seň garşyňa Aýy oýnaýandyr. Şo kadyrgaly ýigit topuň köpüsini sokýandyr. Stadionda trener oýnaýar. Daýaw tüýs aýydyr. Jöwdet kadyrgaly sag ýarym goragçyny synlady. Dogrudanam daýaw aýagynda butsy, gyrmyzy getri, dyzlygy bar. Onuň garşysyna oýnap bilmejegine gözi ýetdi. Ýigidiň aýaklary dagy pürs ýaly, ol howatyrlanyp başlady. Sudýa ylgaşlap geldi. Kadyrgalyň komandasyna ýene üç oýunçy goşuldy. Ýaryş başlandy. Garşydan güýçli şemal ösýärdi. Oýnuň bäşinji minutynda Aýy meýdanyň orta arasyndan pökgini bat urup hasap açdy. Kapitan Jewdete dazaryldy. Aňkow, ýatmaga gelipmidiň? Oýun gyzyşdy. Içiňi ýakaýyn diýen ýaly, garşydaşlar hemişe sagdan hüjüm edýärdiler. Jewdet Aýynyň öňünde ik ýaly pyrlanýardy. Birdenem ýüzi kessir garaşylmadyk urgy. Pökgi bir tarapa, olam bir tarapa zyňyldy. Burnundan ik ýaly gan geldi. Soltanahmediň syrçalanan gök gümmezi yrandy. Aýa Sopynyň minarasy, uzakdaky deňiz oýunçylar pyr-pyr aýlandy. Jewdet ýykyldy. Derweze halas edildi. Ýöne nädip diýsene. Ony meýdanyň gyrasyna eltdiler. Formasyny çykardylar-da, başga birine geýdirdiler. Ýuwaş-ýuwaşdan duman perdesiniň aňyrsyndan Kostýanyň ýüzi göründi. Dostunyň gök gözlerinde ýaş buldurdy. Jewdet özüne geldi. Kostýa elýaglygy bilen oň burnuny süpürdi. Ýaglyk gyp-gyzyl gan boldy. Suwuň ýanyna ýöräp baryp bilermiň? Jöwdet ysgynsyz jogap gaýtardy, Ýok, baryp bilmen. Kostýa egildi. Ony arkasyna göterip alyp gitdi. Bir sagatdan soň olar katere mündüler. Jybaly gämi duralgasynda bile düşdüler. Jöwdet, Belkem dolanarsyň diýip sorady. Ýok, öýüňize barýança ugradaýyn. Giç boldy, öýüňizde käýýärler. Zelel ýok. Öňki wagt bolan bolsa, bizde agşamlyk edinerdiň, indi bolsa, ejeň bolmasa ýaman şo. Olar aýdym sesi gelip duran darajyk egrem-bugram köçejiklerden ýanaşyk ýöräp gitdiler. Soň ýakyn ýanlarynda bir serhoş zorladyp başlady. Garaňky gatlyşdy. Öýlerinde yşyk ýandy. Ynha-da ullakan elektrik çyrasy bilen ýagtyldylan kwartal kofehanasy Perli gonagyň deňine bardylar. Baýguş şakyrdady. Ynha seret ýadyňdamy, gürrüň beripdim. Munda göze görünýän zatlar jynlar, arwahlar bolýarlar. Kosti jaýyň garalyp görünýän diwarlaryna gorky bile seretdi. Oglanlar Jöwdetleriň öýüne ýetdiler. Jaýyň ýokarky mertebesinde ýagty yşyk bardy. Gapy ildirlik eken. Waý, Kosta bi, senem geläýdiňmi? diýip, garaňkylykdan Jewriýe zompa çykdy. Hawa, işler neneň? Sorama. Bir zat boldumy? Futbol oýnadyk. Onda Aýy diýen biri Jöwdetiň burnuny döwdi. Jewriýe böküp, Jöwdetiň ýanyna bardy. Dogrymy, Jöwdet abi, gaty agyrýamy? Ýok-la, eýýäm gutuldy. Gan köp gitdimi? Häý, ýok-la. Bizde kim bar bilýämiň? Şofýor Adem. Çakyr içýäremmi? Şeýledir-dä, sen gowy bilmeli. Jöwdetiň ýumrugy düwüldi. Aýak bilen bir depäge-de gapyny döw başdaň. Ylgap, ýokary çykaga-da stoly agdarsaň. Ol ullan demini aldy. Ah, näme üçin ol Batyr Tomson däl, iň bolmanda, şu günki gören kinolaryndaky kowboý ýaly däl. Jewriýe, nämäň pikirini edýäň diýip sorady. Äý, hiç zadyň. Kwartally Yhsan ependi ýaş aýalyna şofýor Adem bile şerap içirýämişin diýen gürrüň bar. Kosti dostunyň näme üçin gamgyndygyna indi düşündi. Ýöne soraşdyryp durmady. Öýe gaýtmak gerekdi. Bolýa, onda men gitdim. Jöwdet oýa batyp durdy. Jewriýe. Hoş wagtyň, Kostaby. Ýene gelgin, meň ýaşaýan ýerimi görersiň, bolýamy? diýdi. Bolýa. Kosti garaňkyň içine siňip gitdi. Jewdet näme ederini bilmeýärdi. Öýe barmalymy ýa barmaly dälmi? Ýa öýden başbitin gitmelimi? Nirä gitmeli? Kostileremi? Ýok, ol Kostiniň ejesine artykmaç aýakgaby bolmaly däldir. Jewdet abi! Jewriýe onuň elini silkeleýärdi. Jewdet özüne geldi. Hany Kosti? Jewriýe alňasap jogap gaýtardy. Gitdi. Oň bilen hoşlaşmadyňam, Jewdet abi. Jewdet Zöhre daýzanyň gapysyny kakdy. Gapyda goňşy aýal göründi. Wah, oglum, şu gün eneligiň-ä almytym berendir. Jöwdet, Oňa näme gerekkä, daýza jan diýip sorady. Ynha, sen düýn biziň gapymyzdan geçdiň. O bolsa ony halanok, goý, öz gapysyny tanasyn diýýär. Bizde kim bar, ýene şofýor Ademmi? Şol-la. Kakaň bile irden geldi. Aýdym aýtdylar, däli porhan boldular. Alla bar, abraýyňa bir köpük bolar. Bu gün bu ýerden geçip bilmenmi? Ýok, oglum. Başyma belany satyn alasym gelenok. Gowusy it bilen tabakdaş bolmaly däl. Eneligiň bir haýasyz, men bolsa bir päk adam olar ýalan gorkýan. Kak açarlar. Bolýa. Öýkeleme oglum, öz oglum ýaly görýän, ýöne alajym ýok. Ogludan demini aldy. Jöwdet öz gapylaryna geldi. Diwara ýaplandy. Garşyda perili gonak ýowuz garalyp, magallaklap görünýärdi. Asman iri-iri ýyldyzlar bilen basyrylgydy. Agşam asudady, ýel ýokdy. Çöp başy gymyldamaýardy. Şunuň ýaly howada tagtabiteleň güni gelýärdi. Şunuň ýaly yssy, ýelsiz howada olar süri-süri bolup bosýarlar, uzyn gije ýatyrmaýarlar. Jewdet hümürdedi. Amerika giderin. Hökman giderin. Bu taýa Batyr Tomson bolup gaýdyp gelerin. Onnoň bar almytlaryny alarlar. Gyzyl şarf otrýadyndaky kowboý ýaly Baryndan, ählisinden ar alaryn. Gyzyl şarf otrýadyny gördüňmi? diýip, Jewriýe sorady. Hawa, şu gün Kosteli gördük. Jewdet gyzygyp, filmiň mazmunyny uzyn-uzyn gürrüň berdi. Soň kowboýyň arasyndaky uzyn boýly, saryýagyz gyzly epizody ýatlady. Jewriýe ellerini çarpdy. Menem edil şoň ýaly bolaryn. Amerika bile gideris, gowy bolardy. Öýde 40 erkek ses aýdyma başlady. Şofýor Adem. Jöwdetiň ýüzi ýene sallandy. Hany, bar öýüňize, Jewriýe. Jewriýe oň elinden tutdy. Bu näme üçin, Jöwdet abi? Bar, şeýtseň gowy bor. Bolýa, gideýin. O garaňkylyga siňip gitdi. Youtube Mirasym kanaly. Jöwdet gapyny kakdy. Eli çyraly kakasy göründi. Ol aýak üstünde zordan durýardy. Ne beýle giç? Jöwdet jogap gaýtarmady. Öz hütdügine sümüldi-de, çyrany ýakdy. Geň göräýmeli. Hemişe gurum baglan çüýşe ýaldyrap dur. Otagjygam özgeripdir. Pol syrylypdyr, kitaplar, žurnallar bir böwürde galdyrylgy. Prostyn, ýassyk daşy bary ap-arassaja. Kakasy gapyda durdy. Sen eneligiň gadyryny bilmeýäň. Jöwdet düýnki görenlerini aýtman zordan saklandy. Adem abi žurnal alyp berjek bolupdyr, sen bolsa ýüzüň kese sowýarmyşyň. Päheý-de weli. Maňa hiç kesiň hiç zady gerek däl. Ha-ha. Söwda etmäge başlanyňa üç gün bolanok, al gerek bolsa, beg bolduň başyma. Asyl begem däl. Şu häsiýetiň bilen-ä saňa ýeňil düşer. Näme bolar? Hunaba ýuwudarsyň. Jöwdetiň näme bolsa maňa bolýar, saňa-ha däl. Gowusy özüň oňar diýesi geldi. Yhsan ependi ynamsyz ädimläp, basgançaga ýöneldi. Bu gün ol öz keýpini bozasy gelmedi. Bihepbäni ýene bir gün ýenjäýse-de bolar. Stoluň üstünde iýmek-içmekden ýaňa ýer ýokdy. Döwlen etden kotlet, gowrulan garyn içege, buza goýlan şeraply çüýşeler Adem bile Şanäz ýanaşyp otyrdylar. Yhsan ependi ýüz salyp girdi. Çyrany agaç sandygyň üstünde goýup ýerine geçip oturdy. Onuň ýüzi solupdyr, gany gaçypdyr. Ol sorag berlene garaşyp oturan ýalydy. Emma myhmanam, aýalam dymyşyp otyrdylar. Ýaşuly rýumka elini uzatdy. Içindäkini bir demde sokga sordy, buzly suwdan owurtlady. Şoglanyň bolşuny halamok diýip haşlap, agras demini aldy. Şanäz bile Adem bir-birleriniň ýüzüne seredişdiler. Adem hymyr-symyr etdi. Gaty kesir. Kakasyna çekmändir. Şanäzem goşuldy. Kakasynyň dyrnagyna degenok. Yhsan ependi halys serhoş boldy. Kimmi? Şanäzmi? Şo gyzy ýaly Şanäzmi? Onda ol ony söýýä-de. O ýene-de bokal aldy. Ony ýokary göterdi. Saglygyňa, ezizim. Seň üçin içýän, älem-jahan meň üçin bir köpük. Hanym-hanym sen. Seň üçin Jöwdetden başga zadam gurban etmäge taýýar. Yhsan ependi aglady. Entirekläp aýalynyň ýanyna geldi. Gujaklap öpmäge başlady. Ýeri besdir ezizim, besdir. Men seni otagyňa geçireýin, dur ýogsa ýykylýaň. Gulak asmasaň gaharym geler. Yhsan ependi Budyrnowa elini uzatdy. Ýene-de ümsümlik aralaşdy. Ol häzir aşak kuhnýa düşer, pirmusy otlar, gap-çanak üçin suw ýylydar, soňra çaý goýar. Kellesi agyrýar, agzynyň içi kekre ýaly. Yhsan ependi ýuwaşlyk bile basgançakdan inip başlady. Gapyň agzynda duran gapyrjaga gözi düşdi. Öňler Jöwdet bu wagtlar eýýäm giderdi. Yhsan ependi hütdügiň gapysyna garady. Ogly arassa ýassyga ýüzüni berip ýatyrdy. Yhsan ependi öten agşamy ýatlady. Oglan öýe giç gaýdyp gelipdi. Bu ýaşda o köçede şeýle uzak eglenmeli däl. Ertir irden bolsa ýedide ýa sekiziň ýaryna gitmeli. Oglanjyk biderek, gödek kesir. Her zadam bolsa ol onuň ogly. Kim oňa idi-istiwat etjek? Bu ýer Stambul ahyry. Şunuň ýaly oglanlaň başyna nä günler düşýär ahyry. Huliganlaň yzyna düşüp, ýaramaz gylykly öwrenmegem mümkin. Merhum aýalyny ýatlady. Ol Jewdetiň doktor bolmagyny arzuw edýärdi. Onuň özem oglunyň doktor bolmagyny isleýärdi, ýöne arman, o diýenleri bolmady-da. Oglan bäş klasam gutaryp bilmedi. Gutaraýan bolsa, Abdysamadyň agtygy ýaly deňizçilik mekdebine giderdi. Oglanjyk öýdäki agzalalygyň sebäpkäri ahyryn. Şanäziň rehimdar aýal bolunam gowy zat. Ýene biri bolsa ýa men ýa şo diýerdi. Aýaly. Yhsan ependi ýylgyrdy. Ol ony dünýäde hiç kime çalyşmaz. Aýratynam indi, boýun synan wagty. Öň şeýle zat mümkinmidi? Ol ony köwüş bilen az hezzetledimi? Ätişgirli az sypadymy? Ýanyndan az kowdumy? Birdenem Yhsan ependi ýüreginde bir iňkisi aýdyň syzdy. Oň hi bir gussasy barmy? Ýa ol gyýbatdan gorkýarmy? Şonuň agzyna aw gatdymy? Goja göwnüni aldady. Aý, näme bolsa şo bolsun. Aýaly öz borjuny ýadyndan çykaranok. Daşynda pyrlanyp dur. Äriniň hatyrasyna öz abraýynyň gaçmagyna-da töwekgelçilik etdi. Özüni alyp barşynda bolsa çigit ýalyjagam galdyr-basdyrlyk ýok, söz aýdar ýaly däl. Öýe her gün ýaş, görmegeý ýigit gelýär, özem sallah. Ýöne ol onuň ýüzüne seredenok. Başga bir aýal bolan bolsa, öz atasy ýaly adama wepaly bolup gezermidi? Alla razy bolsa, ol ondan müňde bir razy. Yhsan ependi ogluna seretdi. Dogrusy ol oňa köpden äňedip durdy. Ýöne Şanaý hakda oýlanyp, hiç zat görmändi. Oglan näme turmaýarka? Ýadadymyka? Syrkawlan bolaýmasyn? Yhsan ependi howsala düşdi. Birdenem çyndan syrkawlan bolaýsa? Uzynly gün günde gezýär. Derleýändir, sowuk suw ýa şerbet içýändir. Bogaz sowuklap gyzgyn galandyr. Uzyn gije ýatan däldir. Yhsan ependi otaga girdi. Şu taýda-da onuň kellesine başga bir pikir geldi, Çilim çekýän bolaýmasyn garagol? Ol saklandy. Üstünde oglunyň geýimleri ýatan agaç sandygyň ýanyna bardy. Solan gök köýnegiň jübüjiklerini barlady. Gödek ýama basylan köne ýaşyl balajygyň jübülerini çöwürdi. Elýaglyk tapdy. Ýaglyk durşuna gandy. Yhsan ependiň ýüregi ýarylar geldi. Pyçaklan bolaýmasynlar diýip pikirlendi. Ol çaltlyk bilen krowadyň ýanyna bardy. Ýorgan serpdi. Arkasynda gan ýokdy. Garnynda ýa döşünden ýaralanan bolaýmasyn? Yhsan ependi ogluny bir gapdalyna öwürdi. Oglan iňledi. Ýüzi gan, burny çişipdir. Diýmek, bihepbe urşupdyr-da. Jöwdet gözlerini açdy. Kakasyny görüp, ýüzi çytyldy. Burnuňa näme boldy? diýip, Yhsan ependi sorady. Hiç zat. Jöwdet krowatdan böküp turdy. Krana tarap ugrady. O nähili hiç zat? Burnuň çişipdir, kim bilen uruşdyň? Seň nä işiň? Yhsan ependiň gahary geldi. Bu gopbamlygy nireden tapdyka? Görle gabarlan bolşuny. Bir ýeneligine, bir oňa azgyrylýa. Söwda edýänine bäş gün bolanok, iki şaý gazanypdyr-da, özüni özbaşdak adam bolaýandyryn öýdýä. Ýa-da şo köne heňine tutup başlaýa. Ejemi jaýlap-jaýlamakaň öýlendiň. Eýsem o näme etmelidi? Müjerret geçäýmelimi? Agzyna gelenini ýaňrap otyr. O niçeme gezek oglunyň arassa ýorgun-düşegine seretdi. Gör, nähili ýuwupdyr. Haýsy öweý ene ogullygyna şeýle yza-suwat eder? Gymyltar ýene-de närazy, azgyrylýaram. Garry äriniň hysyrdysy az ýaly. Üstesine, al gerek bolsa, oň oglunyň hem keşgini çekmeli. Jöwden ýuwnup, otagyna gaýdyp geldi. Kakasy gaharly elini arkasyna tutup durdy. Näme ýüzüňi bürüşdirýärsiň, jogap ber. Näme gerek saňa, näme? O nähili näme, itiň biri? Aýt kimi uruşdyň? Jöwdet ynjydan tas aglapdy. Men it däl. Ýok, itseň. Kakaň bile şeýle gepleşmelimi? Gazananyň üç kuruş, müň lirligem gopbamsyraýaň. Adam bolundyryn öýdýämiň? Ýene sähelçe käýýäýen bolsa, Yhsan ependi aýaly bilen Adem hakda biljekdi. Ýöne Jöwdet ýene saklandy. Ýok, men adam bolamok. Hiç wagt bolup bilmejegimem bilýän. Men hatda başlangyç mekdebi gutarmadym. Men diňe hapysa jerçi. Meni gedaýdyr öýdýärler, menden el çekiň! Gözlerini ýaşa dolduryp, sandygyň ýanyna bardy. Derrew balagyny köýnegini geýmäge başlady. Yhsan ependi henizem elini arkasyna tutup durdy. Gazaply ýarylaýmaga taýýar bir wagtky Yhsan bomba. Gapynyň agzynda Şanäz göründi. Ol kakasy bilen oglunyň käýinişlerini eşidipdi. Indi bolsa oglan gaharyna özüniň syryny açaýmagyndan gorkýardy. Näme boldy? Näme boldy, ezizim? Yhsan ependi aýalyna baka öwrüldi. Hiç zat. Görsem burny ganapdyr. Näme bolanyny gowulyk bile soraýan, olam ynha, ýüzüni bir turşudaýandyr welin, heý, goýaý, göwnüňe näme gelýär? Seň bilen kakaň gepleşýär ahyry. Jöwdet ýüzüni çytyp geýinmegini dowam etdirdi. Ol kakasyna gözüni alartdy. Duruberiň bakaly, ynha Batyr Tomson bolaryn. Şonda siz bile haklaşaryn. Meň ejemiň ýerine getiren şu arwahyňa men gulak asar öýdämiň. Tapdyň ýagşam garaşyber diýip, içini gepletdi. Eneligi, Oňa azar berme, nä işiň bar diýdi. O nähili nä işiň bar, ezizim? O meň oglum ahyry. Oňa bir zat bolaýsa, saňa ýararmy? Ýok, elbetde, ýöne ol isleýä. Jöwdet gapyrjagyny aldy-da, ylgap köçä çykdy. Yhsan ependi gargynyp galdy. Gör-le bi towly. Çaga meňzeş däl, tüýs ýylanyň bar-da. Şanäz uludan dem aldy. Şu zatlaň baram men sebäpli. Goja gyzarly, Näme üçin sen sebäpli, o näme diýdigiň? Näme diýdigiň gomy? Men onuň ejesiniň ornuny aldym ahyry. Alaňda näme? Sen bolmasaň ýene biri alardy-da. Ömrümi ýas bilen geçirmezdim. O diýeniň-ä şeýle weli ýöne. Hiç ýönäň bolmaz. Seň ýekeje dyrnagyňa men bir däl, müň jöwdeti bermäge taýýar. Düzelmese welin, goý özünden görsün. Güjük zyňan ýaly zyňyp goýbärin. Ah, Yhsan ependi, hiý beýdäýmek bolarmy? Näme bolman? Seň bile asla, hatda öz oglum sebäplem tersleşesim gelenok. Bir gowy ýol-a bar, goý, daýzasynyňka ötägitsin. Hiç bolmasa şonam ederin. Yhsan ependi aýalynyň başyny sypalady. Seň üçin hemme zada kaýyl, mähribanym. Şanäz oýlandy. Onuň maňa nä derkar? Gowusy portfeliňdäkiden 5000 ber. Şonda meni söýýänligiňe ynanardym. Köçeden Ademiň sesi eşidildi. Yhsan ämje! Näme, oglum? Goja gam-gussasyny unutdy. Äpişgäň ýanyna ylgap bardy. Tutyny syrdy. Adem ýylgyryp durdy. Biz-ä çaýa geläýendiris, atam. Çagyranyň ýadyňdamy ýa entek myhman garşylamaga taýynam dämi? Biz munda aýalym ikimiz gürrüňe güýmenäýipdiris. O nämäň gürrüňi? Äý, ynha, oglum diýen edenok, işi gaýdan. Şanäz, Näme köçede dursuňyz, öýe giriň diýip elini bulady. Size päsgel bermenmi? Öýe giriň, aýdýanyňyz näme, geleweriň. O gapyny açmaga gitdi. Adem, Seň aýalyň aýallagam däl, tüýs perizat diýdi. Yhsan ependi oňa baka egrip, Muň ýaly aýaly dünýäň o ýüzündenem, bu ýüzündenem tapmarsyň diýdi. Gadyryny bilgin, Yhsan ependi. Adem gapa uruldy. Öýe girdi. Gülüp, Şanäze bakan gözüni ümledi. Aýalyňy gaty başyna goýberipsiň. Şeýlemi? Şanäz ýylgyrdy. Wagt gidip barýar, çaý bolsa henizem taýýar däl. Hawa, gije öz-ä, baryna-da şo nälet siňen oglanjyk günäkär. Ýer ýuwutsun ony. Olar ýokary çykdylar. Adem, daýzasynyňka iber, wessalam diýdi. Görlüberýär-dä. Görlüberýär-ä, görlüberýär weli, birden bir iş gopaýmasa, oýun etme, oglum. Men seň ogluňmy? Hawa, näme? Ejeme aýdaýyn, goý aliment talap etsin. Onsoň-a sypmarsyň. Adem Şanäze gözüni gypdy. O gülüp goýberdi. Alla bar, Adem ependi, siz mydama şuň ýaly bir zat aýdaýýarsyňyz. Yhsan ependi ýylgyryp äýneginiň üstaşyry seredýärdi. Adem ýigit dagam däldir. Bolýa-da, siz bir salym gürleşip oturyň, häziriň özünde pirmusy otlaýyn. O kuhnýa çykdy. Adem Şanäze ogşady. Yhsan ependi, ejem ýaşlygynda hiç neneň däl eken-ä? Ha-ha-ha! Kuhnýadan Yhsan ependi ses eşidildi. O şindem hiç neneň däl. Şanäz öýkeli ses bilen, Hä-hä, onda men onça ýok-da diýen boldy. Hüm. Şanäz öýkeli ses bilen, Hä-hä, onda men onça ýok-da diýen boldy. Ynjalygy gaçan Yhsan ependi kuhnýadan gaýdyp geldi. Ony bagryna basdy. Ýok, ezizim, sen gowusyň, tyllam. Oň maňlaýyny ogşady. Men sen dünýä malyny bermen. Häzir çaý içeris. Şanäz, Bar, Adem ependiň ejesini çagyr diýdi. Bolýa, tyllam, bolýa, göz guwanjym. Ol aşak kuhnýa düşdi. Adem pyşyrdap sorady, Hany nätdiň? Bir karara geldiňmi? Şanäz uludan dem aldy. Ol uzyn gije oýlanypdy. Alla şaýat bilmedim, Adem. Ol onuň elini eline alyp sypamaga başlady. Adem elini çekdi. Stoluň başyna geçip oturdy-da oýa batdy. Şanyýazyň ynjalygy gaçdy. Birden ol ony taşlaýsa nähili bolar? Nätmeli? Goja nebsi agyryp duranok. Ýöne ir-u-giç eden etmişiň üsti açylar ahyry. Polisiýa şoň üçin işleýär ahyry. Barlap başlarlar, sorag edip başlarlar. Birdenem o bir ýalňyşlyk sypdyrar. Onsoň-a türme. Ol Ademiň ýüzüne seretdi. Ol stoluň başynda elini ýüzüne tutup otyrdy. Şanyýaz saklanyp bilmedi. Ýanyna baryp saçlaryny barmaklary daraklady. Gaharyň geläýdimi? Ýeri bolýa-la, beýtme. Men seni söýýän. Adem, ýürekden söýýän, ýöne. Adem başyny galdyrdy. Oň elini aýyrdy. Gorkýarsyň, şeýle dämi? Nädeýin, Adem, gaýratym çatanok. Oňarmaýarmyň, gerek däl. Hiç kim seni mejbur edenok, öz işiň. Gojaň bile boluber, alnyňyz hak açsyn. Sen meni taşlaýjakmy? diýip, Şanäz ör-gökden geldi. Meni ýigrenýämiň? O sesini çykarmady. Ýerinden turup äpişgäň öňüne bardy. Şo wagtlar ýylgyrjyklaýan Yhsan ependi Muhsyna daýzanyň gapysyny kakyp durdy. Goňşy hanym! diýip, o çagyrýar. Öýden Adem gije çykýar. Ä, Yhsan ependi, senmi? Giriberiň, giriberiň! O gapyny açýar. Ertiriňiz haýyr. Adem-ä bizde. Bize baralyň, bileje ertirlik edineliň. Goňşy aýal başyny ýaýkady. Heý, beýle-de bir zat bolarmy, agşam sizde, ertir ýene sizde. Näme erbet zady barmyşyn? Hany ýörseňiz-le. Onda men peýnir aňry-bäri zat bir alaýyn ahyry. Ýok, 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 gerek däl. Ýene bir gezek bizem size geleris. Ýeri bolýa-da. Köçede olara Ottoman bergisi uprawleniýesiniň ozalky naçalnigi Ozalky çinownigi Müfit ependi gabat geldi. Yhsan ependi ony görmedik boldy. Müfit ependi aýak çekdi. Ep-esli wagt olaň yzyndan garap durdy. Öýe girenlerinden soň, uludan dem aldy-da, bir zat samyrdady. Soňra perili gonagyň duşundan geçip, kwartal kofehanasyna girdi. Kofehananyň howlusyndaky uly daragtyň saýasy hemişekiler ýaly adamlydy. Demirýolçy Abdylkadyr ependi hem, dellek Latyp hem, Gürsakgal lakamly Hasan Taýýary hem, maýyp golagasy Hasan Basyr begem, Çerkes Nury-da bary ýygnanypdyrlar. Dellek Latyp habar berdi. Bo-how, Müfit ämje, nirede beýle gelendiň? Gürzerek sakgalyny sypalap Hasan Taýýary hem söze goşuldy. Gijä galanyň üçin senden birneme ýuwanmaly bolar. Biri, Aýal goýberen däl bolaýmasyn diýdi. Goýsana, Müfit oň bilen ýaňkalaşyp durasy ýok. Aýalyna gulak asar durarmy? Ol Yhsan hanym däl ahyry. Müfit ependi stul alyp oturdy. Nard oýnap, nargile çekişip oturan dostlarynyň ýüzüne seretmedi. Olar Müfit ependiniň heziliniň ýokdugyny bilensoňlar degişmelerini goýdular. Ýene-de dellek Latyp oňa ýüzlendi. Näme täzelik bar emje? Nämä zehiniňi ýakýarsyň? Müfit ependi sojap demini alýardy. Kiçijik burnunyň temekleri titir-titir edýärdi. Ol Latypa bakan öwrüldi. Ol-a halys haýadan çykypdyr. Oň kimligini hemme bilýärdi. Şoň üçin hiç kim sorabam durmady. Ýöne hemmeler Müfide golaý-gol süýşdüler. Wah, şah kesilen, wah! O näme edipdir? Näme edipdir diýýämiň, diýip, Müfit ependi garşylykly sorag berdi. Gapdalyndan geçip, salamam diýmedi. Ýanynda ýene-de şol şofýor Adem. Dellek Latyp, Wah, akmak diýip hüňürdedi. Alla akylyny alypdyr. Aýaly öz gyzy bile ýaşyt. Oglanjyga haýpyň gelýär. Jöwdetmi? Uzyn gün boýny gapyrjakly ýygyp ýör. Bu zatlary merhum Sekina hanym göräýsedi. Bakgalçy Abdy ependä-de bergi baryny edipdirler. Şerap üçinmi? Şerap üçinem, peýnir üçinem, beýleki zatlar üçinem. Weý, neneň bergi etmesinler, her gün agşam uly toý. Kofehananyň gapdalyndan Yhsan ependi bilen Adem geçip gitdi. Şondan soň-a gahar-gazap aňry çägine ýetdi. Wah, köpeý ogullary! Wah, haýwanlar! Utançdyr, uýatdyr! Garry teke, şahyň gursun diýip dellek Latyp barynyň aýdanyny jemledi. Şahly sözi kwartala ýyldyrym çaltlygyna ýaýrady. Hatda çagalaram ony dillerinden düşürenokdylar. Yhsan ependi hem, Ämje Yhsan hem, hatda Yhsan hanymam ýatdan çykdy. Diňe bir söz, şahly sözi galdy. Bu söz ýewropeýlerde aýaly gezýäne aýdylýar. Mähelle durşuna diňşirgenýän äpet bir gulaga öwrülen ýaly boldy. Yhsan ependiniň öýi magnit ýaly, ähli adamyň nazaryny özüne çekýärdi. Aýallar Yhsan ependiniň goňşy aýalynyň ýanyndan aýrylmaýardylar. Şanäz hem erkekler bilen içýär diýip, Zöhre daýza gürrüň berýärdi. Ýöne giç agşam, Yhsan ependi uklap, Ademiň ejesi öýüne gaýdansoň, Şanäz bilen şofýor ikiçäk galýarmyş. Olar näme iş edýärkälerkä diýip, Zöhre daýzadan soraýardylar. Ol agadan ýaşyryp, Alla-ba, bilemok, günälerini göterip biljek däl, gözüm bile gören zadym ýok diýýärdi. Ýogsamam o zatlary görüp bolýarmy? Adamlaň hyýal aty jylawyny çeýnäp başlaýar. Oň ýalydan çykaýjagam şodur. Hawa-la dogan jan, näme üçin ikisi bile galýamyşlar? Näme üçindigini bilýän dälsiň. Açyk gapydyr-da, hä? Agşam aýallaryndan jikme-jigini eşiden erkekler ertesi kofehana ýygnanyşyp täzelikleri habar berişýärdiler. Şahlyny eşitdiňizmi-aýt? O nähili? Uklansoň aýaly şofýor bilen şofýoryň ejesi? Ejesi öýlerine olar bolsa, Şeý diýsene! Meňem gulagyma degdi, goňşy aýal görüpdir. Näme diýýämiş diýsene. Kwartalyň bar gürrüňi Yhsan ependi, onuň aýaly şofýor Adem hem onuň ejesi boldy. Kwartalyň namysy üçin ilden artykmaç jan çekýän Ottoman bergisi uprawleniýesiniň çinownigi bolup işlän Müfit ependi bilen sakgallak Hasan Taýýary mundan beýläk beýle masgaraçylyk çekip bilmediler. Olar Yhsan ependiniň öýüne dökülnäýse, kem bolmazdy diýip gürrüň edişýärdiler. Dellek Latyp garşy çykdy. Olara azar bermäň. Beýle zatlar dünýä döräli bardyr. Siziň nä işiňiz, günäkär bolsalar kanun bardyr. Müfit ependi gyzdy. O biziň kwartalymyzy namysa goýýar. Biz elimizi gowşuryp oturyp bilmeris. Wagtal-wagtal garrylar bilen Latyp ýaly ýaşlaň arasynda gyzgyn jedel turýardy. Jedeliň soňy sögüşmäge baryp ýetýärdi. Jewdet ertir irden öýlerinden çykyp giç agşama gaýdyp gelýärdi. Ol goňşulardan gaça durýardy. Ähli kwartalyň edýän gürrüňindenem bihabardy. Ol ýeke Jebri bilen görüşýärdi. Her näçe giç gelse-de, gyzjagaz oňa garaşýardy. Agşamalar çigräp başlapdy. Deňziň kenaryna seýrek barýardylar, gürrüňi hem Jewdetleriň öýleriniň ýanynda edýärdiler. Jewriýe baryny bilýärdi, ýöne Jewdeti gynandyrmajak bolup, sesini çykarmaýardy. Aý, ol enelik bir biderek eken. Jewriýäniň bir zady ýaşyrýanlygyny Jewdet syzýardy. Osmukladyp sorady, bolmady. Ol hiç zat aýtmady. Bir gezek irden Jewdet boýnuna gapyrjagyny asyp öýlerinden çykanda, perili gonagyň gyzgylt diwarynda hek bilen çekilen surata gözi düşdi. Şaha-şaha bolup duran şah aşagynda-da Şahly diýen ýazgy. Ol aýak çekdi. Bu näme bolduka? Suratam, ýazgam üýtgeşik bir zat däl. Ýöne kim çekdikä? Diş wrajynyň ogly Irolyň işidir. Elýaglygyny çykaryp, suratam, ýazgynam öçürdi. Ertesi irden görse, ýene edil düýnki ýaly, bu uly hem kiçi suratlar düýnküden has köpdi, hemmesiniňem mazmuny birmeňzeşdi. Jewdet olary ýene süpürdi. Şeýle ýagdaý yzly-yzyna birnäçe günläp dowam etdi. Bir gezek diwarda şahly kelle peýda boldy. Gözleriniň daşyna iki sany süýnmek tegelek äýnek çekilipdir. Jöwdet ygtyýarsyz kakasyny ýatlady. Belkem şu suratlaň baram Suratyň Yhsan ependi bilen äýnekden başga çalymdaş ýeri bolmasa-da. Onuň kakasyna degişlidigine Jöwdetiň gözi ýetdi. Oglan suraty ýene-de süpürip öýlerine gitdi. Erol-a dyndarjak däl bolýa. Ol ony aňtaga-da ýagşyja eýini ýetirer. Özünden soň çülpeleri agzyna garadan Erola Jöwdetiň içi kiti güldi. Ol asyl göwnündäkini daşyna-da çykardy. Duruber bakaly, oýnaşdan bolan. Çyrşaýan sen bolsaň ahmal bolma. Dogrudanam suratlaram, ýazgylaram Erolyň işidi. Ynha şu günem bir topar oglan bilen perili gonagyň gazgylt diwarynyň ýanyna gelip, suratlaryň bozulanyny görüpdi. Şeý diýsene, bolýa, häzir ondanam gowusyny ederis diýdi. Ol jübüsinden hek çykardy-da, ullakan kelläniň, şaha-şaha bolup duran şahyň hem äýnegiň suratyny çekdi. Aşagyna-da ýazdy, Hany okaň? Aşak klasyň oglanlary hem gyzlary hor bilen heçjikläp okadylar, Şahly, Jewdediň kakasy! Butrosçyň gyzy Aýla çapak çaldy. Berekella, Erol, oňaryp çekdiň. Gök gözli kiçijik gyz öz jorasyndan sorady. Şahyl näme bolýa? Olar ýaş dostlardan beýleki gyzjagaz ondan köp bilýär eken. O düşündirdi. Gök gözli gyzjagaz utanjyrady. Jewdetiň kakasy şeýle eken ogulny. Kakasy däl, ejesi. Onuň utanmaýşyny. Biziň ejemiz-ä beýle däl. Jebriýe bu gürrüňleri eşidip gaharyna gözüne ýaş indi. Goltugy çörekli, içi zeýtunly kagyz bukjajygy eline alyp, bakgal dükanyndan gaýdyp gelýärdi. Ol surat bilen ýazgyny tüpürjek boldy. Ýöne gorkusyna saklandy. Oglanlar göräýseler öldür ýaly urarlar. Jewri öýlerine gitdi. Näme boldy şo bolsun, ol indi dymmaly däl. Agşam Jewdet abi gelende, ol oňa baryny gürrüň edip berer. Jewdet bilen Kosty Stambulyň bar ýerini aýlanyp çykdylar. Ilki bilen olar dükançy jöhidiňkä baryp bergilerini berdiler, täze haryt aldylar. Salkyn düşüp başlady. Sentýabryň başlaryna Asmanda ynjalyksyz bulutlar peýda bolýarlar. Äpet agaçlar güýçli ýele tap bermän ýegşerilýärler. Ýollaryň ugrundan tozan bulutlary göterilýär. Öýleden soň garaşylman duran ýerinden güýçli ýagyş ýagdy. Oglanlar şo wagt Ýaňyjamynyň ýanynda durdular. Ýaňyjamy, Ýeni jamy, köne Stambulda bir metjit. Metjidiň yk tarapynda bukulyp olar bazar jaýynyň üstüne ýagşyň şabyrdap ýagyşyny synlaýardylar. Hersi içinden öz pikirini öwürýärdi. Kosty ýakynda gören kinolaryny, beýik sazandany ýatlaýardy. Birdenem ol, Ogurlamadyk bolsa? diýip sorady. Jewdet aňk-taňk bolup yzyna öwrüldi. Ogurlamadyk bolsa nämäni? Skripkany. Kosty ýylgyrdy. Men düýnki kino hakda-la. Aý, näme, ykmanda bolardy-da. Kino dagam däl-ä. Tüýs saňa geregidi. Men uzyn gije uklap bilmedim, şo pikirlendim ýatdym. Dogry, ogurlamak gaty erbet zat, ýöne onuň ägirt zehini bar eken ahyry. O skripka ogurlapdyr. Ogurlanda näme? Şoň ýaly uly magazin üçin bir skripka dagy nämejik? Hawa-la, bolan zat ýok-la. Onsoň ogurlaýanynda-da hiç zat bolasy ýokdy. Men-ä şeýle zatlar diňe Amerikada bolup bilermikä diýýän. Kosty, dogry aýdýarsyň diýdi. Bizde Batyr Tomson bolup bolmaýanlygynyň sebäbini bilýärmiň diýip, Jöwdet sorady. Kost ikirjiňlendi, Ýok. Jöwdet dostunyň ýüzüne ulumsylyk bilen seretdi. Bilmez ýaly näme bar diýsene. Sebäbi Amerika ahyry. Ýüz, 200, hatda 300 mertebeli jaýlar. Öküzleri ýuwdýan ýylanlar, sähralar, Tehasyň batyr kowboýlary. Ine şu-da Amerikada. Ýene birnäçe ýyl geçsin, onsoň olar Amerika bararlar. O ýerde her kim öz maksadyna ýetýär. Jewdet, Ýaşasyn Amerika! diýip gygyrdy. Kosty geň galdy, O näme üçin? O näme üçin diýmäň näme, samsyk. Sen o taýda beýik tenor bolarsyň ahyry. Beýik tenor? Wah, näsini aýdýaň, Kostynyň gözleri balkyldady. Ýaşasyn Amerika! Seň ýaşyň Janoňky ýaly 16 bolar. Meňki bolsa Janegiňki ýaly 14 ýa 15 bolar. Kinodaky oglan skripka ogurlady. Biz motosiklet ogurlarys. Ol öňi-soňy bir uly jaýyň ýanynda biderek dur. Motosiklet diýeniň skripka-ha däldir. Parhy näme? Skripkany ýygşyrmak aňsat. A motosikleti? Sen gulak as. Bolýa-da, aýdyber. Sen sürersiň, men bolsa. Men nähili sürerin, men oňaramok ahyry. Şoň aladasyny edýämiň, öwreneris. Soň? Ilki bilen-ä biziň kwartalymyza bararys. Jewriýäni alarys. Motosiklетli o ýere baryp bolmaz, men size bir ýerde garaşaryn. Bolýa, men oň yzyndan ýeke özüm ötägiderin. Ony nirä mündüreris? Ýogsa-da, dur, motosikletiň nemelisini ogurlaýarys, aý hol kolýaska alsyn-da. Bolýa, soňra? Soňra üçimizem müneris-de, tar-tar-tar-tar göni Galata süreris. Gämä müneris. Galat, Stambulyň port raýony. Motosikletlimi? Hawa-la! Goýbererlermikä? Goýbermezler, ýöne biz deňizçileň biri bilen dost bolarys. Aý, ynha, şeýle biri bilen. Biziň kwartalymyzdaky çakyr dükanynyň hojaýyny ýaly biri bilen. Hawa, bilýärmiň, erni şiwikli, ala maýkaly, sary sakgally, mojuk murtly matros dostumyz gije wahtada durar. Biz sürüp bararys. Olam bize garaşyp durandyr. Kran bilen ýuwaşja paluba galdyrar. Kran şakyrdaýar ahyry. Şakyrdany näme? A taksiler? Gulak as, biz olar bilenem öňünden dilleşeris. Halys bolmasa, ugrajak bolup durka geleris. Beýlekiler bilen bizem galdyrarlar, hiç kynlyk bolmaz. Ýagyş birden diňdi. Gara bulutlar dagady. Gök asman göründi. Ýagty, gyzgyn güneş ýene-de Ýaňyjamynyň gümmezini ýagtyltdy. Oglanlar ýagyşdan goran arkanyň aşagyndan çykdylar, howlukman Eminöňi meýdanyna tarap gitdiler. Esasysy, Amerika gitmek. Amerika gitmeli. Tormozyň ýürekgysgynç sesi eşidildi. Jöwdetiň iki ädim öň ýanynda gyzyl Ford söm bolup durdy. Şofýor sögündi, maşyny sürüp gitdi. Jöwdetiň ýadyna Adem düşdi. Maşynyň yzyndan ýigrenç bile garap galdy. Kosta oň elinden çekdi. Ýör! Jöwdetiň ýumrugy düwüldi. Şofýorlaryň baryny asyp çyksaň. Oglanlar seslerini çykarman kenara indiler. Gämi duralgasynda diňe iki sany ýolagçy garaşyp durdy. Olar katere mündüler. Kater haýallyk bilen hapa suwdan ýüzüp barýardy. Kosti dostunyň böwrüne ýuwaşja dürtdi. Hany onsoň näme? Jewdet biperwaý sorady. Näme diýýäň? Motosiklet ýüklendi we gämiň palubasynda Soň gepleşeris. Kostýa eşitmedi. Nämäň aladasyny edýäniňi bilýämiň? Kostýanyň sesi gaýgyly çykdy. Olar näderlerkä? Kimler? Ejem hem doganym. Näderler öýdýäň? Olar meni gowy görýärler ahyry. Hä. Jöwdet ullan demini aldy. Meň-ä agymy aglajak ýok. O näme üçin? Meň hiç kimim ýok. Men kime gerek? O ýeňi bilen gözüne inen ýaşlary süpürdi. Şeýle bolanam gowy. Men hiç kimiň gaýgysyny çekmen. Kostýa sesini çykarmady. Bogazy doldy. Onuň ýakyn adamlary bar ahyry. Ol Amerika ötägitse, olar uly gaýga batyp galarlar. Ejesiniň gözi öňem haýaldy. Aglap-aglap kör bolaýmagy mümkin. Kater kenara golaýlaşýardy. Kosti howsala bilen, Aýtsana, adamlar aglamakdan kör bolýarlarmy? diýip sorady. Jöwdet, Ýaşyl maýmyn meýhanasy, onunjy köçesi, 13 hakda oýlanýardy. Ynha olar, hojaýyn Tom Miksiň duşmanlary, boýuny ýaglykly galtamanlar, beýik oturgyçlarda oturyp, çakyr süzýärler. Batyr Tomson girýär. Ol Kostýanyň soragyna düşünmedi. Näme diýdiň? Aglamakdan kör bolýalammy? Aýrylsana! Näme, gaharlanýarsyň-aý? Jöwza sesini çykarmady. Kater kenara baryp durdy. Boýny gapyrjakly oglanlar kenara böküp çykyp, Galatanyň darajyk garaňky çygly köçeleriniň birine siňip gitdiler. Agşam perili gonagyň ýanyna uly oýa batyp geçip barýarka, Jewriýanyň sesi Jewdetiň gulagyna ildi. Jewdet abi! Ol aýak çekdi. Aýakýalaňaç Jewriýa ylgap geldi. Jewdetiň elinden tutdy. Aý ýagtysyna onuň ýüzi solgun hem gaýgyly görünýärdi. Ol Jewdetiň elini goýberdi. Meniň saňa aýdasym gelýändi, ýöne. Jewdetiň gaşy çytyldy. Ýöne boýun bol, gaharlanmaly däl. Bolýa, hany aýtsana. Jewriýe garanjaklady. Ol onuň egninden tutup silkeledi. Aýt-da aýtjak bolsaň. Gaharyň geler. Näme üçin? Gaharlanmajagyňa and iç. Bolýa, and içýän, aýtsana. Ýok, ejeňden and iç. Ejemdenmi? Jebri oň elinden tutdy. Görýämiň, idesiň gelenok, gaharyň geljegidir. Ullan dem aldy. Gaharlanman, Jebriýe. Ynha, görersiň, gaharlanman, aýdyber. Ant iç. Ant içip bilemok, çynym. Jebriýe-de ant içip bilmeýärdi. Şoň üçinem artykmaç diýenini etdirjek bolubam durmady. Erol, diýip sakyndy. Jewdetiň gözüniň öňünde diş wrajynyň ogly sary saçly gök gözli Erolyň syraty dikeldi. O ýene näme etdi? Diwara, Hawa, seň kakaňyň O baryna düşündi. Ylgap perli gonaga bardy. Aly garaňkyda täze suratyň sudury bildirýärdi. Aşagynda-da ýazgy, Jewdetiň kakasy. Birdenem oňa aşaklygyna bir ýere, uçuryma kelemenläp barýan ýaly duýuldy. Başy aýlandy, gözüniň öňi kebelekledi. Şeýle eken-dä, onuň kakasy Şahly-da. Jebriýe ýene oň elinden tutdy. Men saňa aýtjagam däldim, ýöne. Surat çeken-ä Erol. Hatyny kim ýazdy? Ýazanam şo. Ýazanda kim bardy? Aýly bilen Kaýhanmy? Aýly-da, Kaýhanam, beýlekilerem. Näme diýdiler? Erbet sözler diýdiler, aýtmaga utanýan. Jebriýe gorkdy. Jewdetiň eli sandyraýardy. Oňa näme bolduka? Gaty gahar geläýdimkä, näme üçin aýtdy diýsene. Özem bir samsyk-da. Gaharlanmaýyn diýdiň-ä, Jewdet abi? Eşidýärmiň, Jewdet abi? Näme aýtdym diýsene. Nämäň pikirini edýäň? Jewdet abi, Jewdet abi! Ol onuň elini silkeledi. Men gorkýan, gorkýan. Men gorkýan, Jewdet abi, gorkýan. Jewdet elini çekip aldy, basyk ses bilen, Hany, bar öýüňize, diýdi. Näme üçin, Jewdet abi? Saňa aýdylýar, bar öýüňize. Jewriýe perili gonagyň aňyrsyna duwlandy. Soň yzyna dolanyp kölegä bukulyp, Jewdetiň yzyna düşdi. Ol aýyň ýagtysy bolluk bilen dökülýän köçe bilen elini jübüsine sokup, bir agyr ýük göterip barýan ýaly küýkerip, haýallyk bilen süýrenip barýardy. Jewriýe diwardaky surat bilen ýazgyny derrew süpürdi-de, aňyrlygyna gitdi. Jewdet abi öýlerine barmady. Aňyrlygyna gidiberdi. Nirä barýarka? Daşy näme etjekkä? Jewdet Erollaň öýüne golaý bardy. Ol şu gün Erollaň, ertir Aýlylaň, birigün Kaýhanlaň, soň beýleki oglanlaň aýnalaryny döwmekçidi. Erolyň kakasynyň suratyny çekipdir. Olaram seredip, meşew beripdirler. Erollaň öýüniň ýanyna aýak çekdi. Ýokarda yşyk ýanýardy, heniz ýatmandyrlar. O diwara ýaplandy, garaşmaly. Beýle işler ýary gijeden soň edilýändir. Arsen Lýupen bilen Jengez Rejaýy ýadyna düşdi. Ol-a ele düşäýmez. Bu gün bulaňky, ertir beýlekileriniňki, birigün ýene biriniňki, goý, kwartal gorkudan sandyrasyn. Jewdet öz hyýalyna gümra boldy. Birden gulagynyň düýbünde jürlewügiň çirkin sesi ýaňlandy. Oglan günäsiniň üstünde tutulan ýaly titredi. Beýle biwagt çagy bu ýerde näme işleýärsiň? Ol yzyna öwrüldi. Kwartalyň murtlak garawuly göni özüne seredip durdy. Hiç, ýöne geçip barýadym. O nähili, ýöne geçip barýadyň? Aý, işden gelýädim, dynç alaýaýyn diýip durdum. Bar öýüňize, dynjyňam şonda al. Üýtgän zat bolmady. Her gün agşam boýny gapyrjakly perli gonagyň ýanyna geçende, Jewdet şo ýigrenýän suratlaryny hem ýazgylaryny yhlas bile bozýardy. Emma ertir edil jadynyň emri bile edilen ýaly olar ýene peýda bolýardylar. Öýlerine giç gaýdyp gelýärdi. Kakasy haýbat atyp çykdy, sögüpler çykdy. Diýemgim diýmedi. Bar küý-pikiri bir zada, Eroldan nädip ar almalydygyna jemlenipdi. Erol, Aýla, Kaýhan. Ah, şol agşam garawul görmedik bolsady. Ol indi başgaça hereket etmelidi, ele düşmeli däldi. Hemmeler, hatda kakasam oň garşysyna ahyryn. Bu gün ertir ony tutudan geçen gyzgyn gün oýatdy. Ol hiç haçan şeýle köp ýatmandy. Öten agşam giç ýatdy. Uzyn gije Erollaryň, Aýlaryň, Kaýhanlaryň öýleriniň töwereginde ygyp gezdi. Birnäçe sapar daş zyňmaga-da çenendi. Ahyram zyňmady, garawuldan gorkdy. Jöwdet düşeginden böküp turdy. Birki ýola gerindi, parlady. Kuhnýadan kakasynyň sesi eşidildi. Sen näme ýene giç turýarsyň? Jöwdet jogap gaýtarmady. Ýary gijä çenli entäp ýörsüň, ýykmanda güjük. Ahmal bolma, bir zadyň üstünden bararsyň. Jöwdet gaňrylyp seretdi. Ýeri onsoň? Köpeýogly, çaga-da däl, tüýs ýylan çagasy-da, diýip, ýokary çykyp barşyna Yhsan ependi hüňürdedi. Jöwdet derrew geýindi, gapyrjagyny aldy. Köçeden çagalaň şadyýan sesleri eşidildi. Ol äpişgäň öňüne bardy. Erol bilen Kaýhan geçip barýardy. Erol gaňrylyp dodagyny çöwürdi. Kaýhanyň böwrüne dürtdi. Seret, ol! Kaýhan seretdi-de güldi. Jöwdet gyzaryldy. Äý, samsyklar, näme gerek? Oglanlar durdular. Erol, Özüň samsyk! diýdi. Menmi? Hawa sen. Men bolsam utanjymdan ölerdim, o ýene il içine-de çykýar-a. Nämeden utanmalymyşym? Özüň bilýänsiň, diýip, Kaýhan jogap berdi. Hem barmaklaryny şak edip görkezdi. Erol batly güldi. Diwardaky şahjagazlary öçüreniň bilen kakaň şahly bolmaz öýtdüňmi? Jöwdet ylgap öýden çykdy. Şony maňa diýdiňmi? Kimedir öýdýäň? Sen çekdiňmi? Men, diýip, Erol hil bir iş bitiren ýaly edip aýtdy. Ah, senmi? Jöwdet böküp, oň ýanyna bardy. Ýakasyndan ebşitlägeden ýüz kessir ýumruk saldy. Erol beýle bor öýtmändi. Bir salym gymyldaman durdy, burnuny elläp gan gördi-de, aglamaga başlady. Kaýhan Jöwdetiň üstüne zyňdy. Olar tutluşdylar. Adamlar äpişgelerden boýurganyşdylar. Derrew märeke ýygnandy. Gök ýüpek pižamaly diş dogtor ylgap geldi. Gana bulaşan ogluny görüp oň ýüregi ýaryldy. Wah, oglum, näme boldy? Kim göwnüňe degdi? Erol gorkullap, Jewdet! diýdi. Näme üçin, näme diýip. Kaýhanly geçip barýadym, öýlerinden ylgap çykdy, sögdi-de ýelmäp goýberdi. Kaýhan bilen Jöwdeti araladylar. Jöwdetiňem burny ganapdyr. Ýöne ol sesini çykarmaýardy, hatda Erol ýalan sözlände-de bir agyzam geplemedi. Sebäbi olam çynyny aýdyp biljek däl ahyry. Şahly. Beýle sözi ol agzyna bir alyp bilermi? Ýok, goý ony öldüräýsinler, dardan asaýsynlar, ol bir agyzam geplemez. Kwartalyň adamlaryna Yhsan ependiniň gyýbatyny etmäge ýene bir delil tapyldy. Ol ýaş aýalyndan başga hiç kime gulak asmaýar. Şahly. Polisiýa aýtmak gerek, masgaraçylyk. Goý jogap bersin. Jenap doktor, polisiýa baryň, biz şaýat bolarys. Hawa-la, siziň ogluňyzyň çigit ýalyjagam günäsi ýok. Yhsan ependi daljygyp geldi. Wah, bi nä bolmasy iş, elbetde, ýene ogly günäkärdir. Bi gyýyk garaýyşlar kime el gatypdyr diýsene deýýus, onda-da oň partiýasynyň görnükli ýolbaşçylarynyň biriniň ogluna. Ol lagnat siňen, bihepbe ogul diýip Jewdede topuldy. Jewdet ýykyldy. Yhsan ependi rehimsizlik bilen ony depmäge, onuň saçyny çekmäge başlady. Oňa edýäniň näme diýen bolmady. Birden Jöwdet böküp ýerinden galdy-da, perli gonagyň aňyrsyna zym-zyýat boldy. Diş birazy, Eşidýärmiň, Yhsan ependi? Muny beýle galdyrman. Sen kim bolupsyň? Seň ogluň meň oglumy urar ýaly diýdi. Ýer ýarylmady, Yhsan ependem ýere girmedi. Ol tagzym edip, Jenap, jenabym diýip hamyr-sumyr etdi. Mühit ependi, Piýançylyk etmäge wagt tapýar. Emma ogluny tapanok diýip başyny ýaýkady. Wah, pahyr, ne aýaly bilen, ne ogly bilen oňuşýar diýip, nebsi agyranlaram köp boldy. Ogluny terbiýelemek nirede, el degýärmi? O biziň kwartalymyzy masgaralaýar. Yhsan ependi birden on bäş ýaş garran ýaly bolaýdy. Gözleri hanasyna gitdi. Ýüzi jygyrdatdy. Kellesi saňňyldady. Aýalynyňky dogry bolup çykdy. Olaň gyýbatyny edýärler. Diş wrajy Erolyň elinden tutup. Duruň bakaly. Gözüňize görkezerin diýip haýbat atdy. Yhsan ependi ep-esli wagtlap oň yzyndan seredip durdy. Soňra haýallyk bilen entirekläp öýüne bakan süýrenip gitdi. Gutarypdyr. Halys ölüpdir. Perri gonagyň ýanynda duran adamlar gülüşýärdiler, sögünýärdiler, gygyryşýardylar. Ol işikde duran aýalynyň gujagyna özüni oklap çaga ýaly möňňürip aglady. Şanäz, Goý, jähennem bolsun-da. Gybat ederler diýip aýdypdym-a, gulak asmadyň, meň diýenim boldy gerek, ýeri besdir demiňi dürse, ýokary çykaly diýdi. O gojaň goltugyna girip ony basgançakdan süýräp, alynky otaga dykdy. Stulda oturtdy, atyr getirip oň ýüzüne pürkdi. Çekgelerini çalmaga durdy. Şeýle boljagyny öňem bilýädim. Hal kakmyşlar, bäbenege çykmyşlar, gargyş diňenler. Perişan halda Ademiň ejesi geldi. Hudaý-eý, eý Allam, gör näçe duşmanymyz bar eken. Şanäz gaýtalady. Şeýle boljagyny öňem bilýädim, men oňa, Seret, soň iller erbedini aýdaýmasynlar diýdim. Al gerek bolsa. Yhsan ependi sessiz aglap otyrdy. Ademiň ejesi uludan dem aldy. Bihepbe oglanjyk, kakasyna birjigem nebsi agyranok. Şanäz söz goşdy. Aglasaňam, aglamasaňam ogluň düzelesi ýok. Men-ä näme, bir agyz söz aýtmaga-da gorkýan. Oglanlar öz ugruna barýarkalar diýsene. Yhsan ependi ýerinden turup, ýigrenç bilen hüňürdäp, Galtaman. Ýylan çagasy. Messepsiz. Atasyny-enesini hiç zatça görenok, elinden gelse, suwa itiberjek, diýdi. Şanäz, Men-ä näme, oňa öweý ahyr, diýip, kineli gepledi. Yhsan ependi gyzaryldy. O näme üçin öweý? Men atasymy? Men saňa näme diý diýsem, şonam diýer. O islänok ahyry. Islemese öýden gümüni çeksin. Beýdäýmek bolmy ezizim, ol entek düşünenok ahyry, kiçijik. Ýagşylygy möjek çagasam bilýär. O näme, ýorgan-düşegini ýygnaýaň, geýimlerini ýuwýaň, göwnüni tapjak bolýaň, hiý gadyryňy bilýärmi? Çöregi derýa at, balyk gülmese, Halyk güler. Halyk, şeýle ogly maňlaýymdan çykarypdyr. Näme günä etdimkäm? Şanäz Ademiň ejesine tarap öwrüldi-de, Häzirem elhal, ýene bäş-alty ýyldan gör näder. Ýumrugyny kakasynyň üstüne düwlär durar. Gapy kakyldy. Şanäz ylgap äpişgäniň öňüne bardy. Öň öňünde kwartalyň garawuly durdy. Näme boldy, daýy jan? Komissar öý eýesine uçastoga gelsin diýdi. Oglunam alyp gelsin diýdi diýip, garawul habar berdi. Yhsan ependiň ýüregi ýaryldy. Äý, indi näme etsemkäm? Adem ependi öýdemi? diýip, Şanäz kempirden sorady. Öýde ýatyr. Oňa ýüzünden gitsene, daýza jan. Ýene gapy kakyldy. Şanäz äpişgeden boýnuny uzatdy. Gurt agzasaň gurt geler, giriň, Adem ependi. Yhsan ependiniň ýüzi ýagtyldy. Göz açyp-ýumasy salymda basgançakdan düşüp gapyny açdy. Gir, gir, eýýäm bilýämiň. Bile gideli-le. Polisiýa uçastogyna barýarkalar ol şofýor Ademe bolan işleri aýdyp berdi. Adem, Meň-ä maslahatym Yhsan ependi, şo kakabaşyň arkasyny çalma, oňa dözümliräk daramak gerek diýdi. Ýogsam näme, arkasyny çalman, eli bilen edenini egni bile çeksin güjük. Soňam daýzalaryny iber. Dogry aýdýaň, şeýderinem. Özümem başga bir kwartala göçerin. Neneň görýäň? Bolman durmaz. Bu taýynyň bar adamsy gyýbatkeş. Polisiýa uçastogynyň öňüne jemende bar üýşüpdir. Ýangynly sesler eşidilýärdi. Utanjam ýok, haýasam. Aýalynyň oýnaşy bile bileje gelýär-ä. Wah, o şahlyny kwartaldan kowmaly. Dogry. Yhsan ependi uçastoga girdi. Erol kakasy bile eýýäm şo taýda eken. Diş wrajy Yhsan ependä gözüni alardyp seretdi-de, tersine bakyp oturdy. Komissar dözümli, Hany ogluň diýip sorady. Yhsan ependi aljyrap töweregine garanjaklady. Bilmedim. Näme bileňok, ogul seňki gerek? Onyňyz gaty dogry, ýöne jenap komissar, oglum bolman geçse bolmaýarmy? O näme üçin? Ýamanlygyndan başga görýän zadym ýok. Ketjal, güjük, gödek. Ogluňy düýbünden terbiýelemeýärmişiň diýýärler-le. Beýle däl, jenap komissar. Baram ejesi ölenden soň başlandy. Öň oglan beýle däldi. Hany aýt, olar näme üçin uruşdypdyrlar? Bilmedim. Meň oglum perişde ýaly günäsizdir. Birine barmagynam batyrmaz. Ynha gulak asyň. Mekdebi otlişno gutardy. Urşanok, sögüşenok, gyzdan gylyklydyr. Şu günem ýoldaşy bile barýar eken. Birdenem ýaňky galtaman çykaga-da, al gerek bolsa. O deýýusy gören bolsadyňyz, jenap komissar. Ýüz dagy näteňet. Hakyt jenaýatkär, ganhor, diýip, diş wraçy ara düşdi. Yhsan ependiň gaşy çytyldy. Birden onuň atalyk namysy oýandy. Ýok, jenap dogtor. Jewdet beýle pis däldir. Ýaňy-ýaňylaram o siziň ogluňyz bile okaýardy. Bile-de oýnaýardylar. Eýýäm arkasyny alyp başladyňmy? Arkasyny asyl alamok, ýöne ganhoram däldir, ýazyklam. Onda gülala-güllük-dä. Ugruňa düşüp bolanok-la. Maňa nädogry düşünmäň, jenap dogtor. Men ony aklamok, ýöne ejesi ölensoň şeýle boldy. Komissar olaň sözüni kesdi. Ýagşy, bolýa. Häzir nirde o jigit? Jewdet şo wagtlar Pembe kempiriň baragynyň bir böwründe ýatyrdy. Endamy agyrdan ýaňa syzlaşyp durdy. Burnundan gan akýardy, gulagy sypjyrylypdyr, çep gözi gaty çişipdir. Jewriýe ýyly suwa batyrylan esgi bilen onuň elini, ýüzüni seresaplylyk bilen süpürişdirýärdi. Kempir eline sigaretli sowan ardyp otyrdy. Ol, Oglan kime sögdi? Kakaňamy? diýip sorady. Jöwdet sesini çykarmady. Pembe ýerinden turdy. Dükana gidip geleýin, et alaýyn. Kofehanaň ýanynda kwartalyň garawuly müşderilerden Jewdeti soraşdyrýardy. O size nämä gerek? diýip, sygan aýal sorady. Komissar tap diýdi. Polisiýa uçastogynyň öňündäki jemende gaty seýrekläpdir. Ýöne diş wrajy bilen Yhsan ependi henizem o ýerde ekenler. Komissar olary ýaraşdyrdy. Yhsan ependi begenjinden tas aglapdy. Komissar, Hany, boldy indi. Oglan ile özüm gürleşerin. Yhsan ependi, sen ogluňy tap-da şu ýere iber ýa nirededigini habar ber diýdi. Bolýa. Onuň ýagşyja gözüni gorkuzyň. Azara galma, baryny oňararyn. Yhsan ependi bile şofýor Adem ilki çykdylar. Yzyndanam diş wrajy ogly bile çykdy. Komissar pallady. Ýadaw gerindi. Bir gapyny kakdy. Biri gapyny kakdy. Giriň. Gapyda ýalynjaň ýylgyryp pembe kembir peýda boldy. Sen näme? Näme üçin geldiň? O tirsegini stoluň gyrasyna diräp durdy. Yhsan ependiň ogluny gözleýärmisiňiz? Komissar üşerildi. Hawa. Oglan bizde, ýöne meň habar berenimi oňa aýdaýmaň. O näme edýär? Hiç, ýatyr. Näme üçin urşupdyr? Soradym, aýtmady. Bolýar, häzir oň yzyndan polisiýa ibererin. Ýöne Allanyň haky üçin, meň aýdanymy aýdaýmaň. Bolýar, arkaýyn bolaý. Basym Jöwdedi alyp geldiler. Gapyň agzyna çenli Jewriýe onuň bile bile geldi. Uçastok weli ony goýbermediler. Komissar, Aý, onda näme, türmä dykarys-a diýdi. Jewdet aýagynyň burnuna seredip sesini çykarmady. Näme urşupsyň? Doktor şikaýat edýär. Barjasyny dogry aýdyp ber, şeýtseň belki günäňi öterler. Jewdet ýene sesini çykarmady. Komissaryň ýüzi gamaşdy. Ýigdekçäň asyl gaýtmyşym etjek küýi ýok. Hany, nähili boldy, uruş öz-özünden başlaberdimi? Jewdet başyny galdyrdy. Aýtjak däl. Näme üçin? Ses-selem ýok. Hä? Jewdet uludan dem aldy. Gözlerinden ýaş paýrap gitdi. Komissaryň sesi birneme mylaýym çykdy. Kwartalyň bir adamsy hem hatda kakaňam seni halanok, oglum. Bilýän. Näme sebäpden halanoklarka? Jewdet sesini çykarmady. Bary seň gylygyň sebäpli. Kakaň, ejeňem seň bilen ugry ýok. Ejem meni gowy görýädi. Komissaryňam iki sany ogly bardy. O ýüzi künjüli, arryk ulusyny hem eýjejik possujak kijijiginem ýatlady. Ulusy öz ýanyndan halanmaýandyryn öýder ýörerdi, gaharlanar ýörerdi. Hemişe ýüzüni egişidip, ilden aýry gezmäge çalşardy. Ynha, bu oglanam hiç kim halanok diýip göwnüne getiripdir. Şoň üçinem kesir hem gyňyr bolup galypdyr. Bolýa. Bu gezeklikçe günäňi ötýän, diýip, ol ýylgyryp goýberdi. Ýöne seret akyllyja bol. Ýene bir gezek ele düşäýseň özüňden gör. Ondan göl türmä salaryn. Jewdet gorkmady. Türme. Şeýle bir gorkuly ýer däldi. Çyn gahryman asyl türmä girmelidirem. Amerikada Žano bilen Ýanigiň başyna-da şeýle iş düşüpdir ahyry. Ol daşary çykdy. Jebriýe garaşyp dur eken. Aglap-aglap gözleri gyzarypdyr. Ol onuň elinden tutdy. Hany, nähili? Hiç. Seni türmä salmadylarmy? Aý, ýok. Onsoňam isleseler salaýsynlar. Näme üçin, Jewdet abi? Gorkup duramok. Çynyňmy? Žano bilen Ýanik hem türmede oturypdyrlar. Näme? Ýanik ýaly wepaly dostuň bolsa bolýa. O näme eder? Gaçmaga kömek eder. Nädip? Esasy zat çalasynlyk. Türmäniň äpişgeleri ýokarda hem darajyk bolýarlar. Emma Ýanik şeýle äpişgeden sümüp geçýär. Soňam Žanony gaçyrýar. Menem gaçaryn. Hiç meni tutup bilmezler. Senem Kostýany türmä salaýsalar gorkmaň. Kömege ýetişerin. O gürrüň bermäge başlady. Ynha ullakan jaýyň öňünde kolýaskaly motosiklet dur. Olar ony ogurlaýarlar. Galatanyň kenar ýakasyna inýärler, ullakan parohoda münüp Amerika gidýärler. Soň birnäçe wakalary başdan geçirýärler. Kostýa bilen Jewriýe türmä düşýärler. Ol olary gaçyrmagyň planyny düzýär. Amerikalylary aldap, türmä aralaşýar hem dostlaryny tapýar. Kostýanyň haly teň, Jewriýe aglaýar. Jewriýe onuň gürrüňini böldi. Men seniň günüňe aglaýan, Jewdet abi. Dur entek, häzir. Men kamera girýän, sen Begenjiňden diriň-diriň bökýärsiň. Kostýa meň boýnuma zyňýar. Men ondan öň, Dursana bir! Bolýa, Jewdet abi. Gulagyňyza pyşyrdap nämedigini aýdaryn. Biz garaňky düşerine garaşýas. Ýary gije men äpişgä dyrmaşýan. Demir gözenegi pyçgylap başlaýan. Ýogyn simleri egreldýän. Ýokary galmaga size kömekleşýän. Ertirden soň bary duýulýar. Trwoga turuzýarlar, ylgaşýarlar, gözleýärler. Biz! Biz eýýäm motosikletli Meksika tarap wazlap barýarys. Biz o ýerde näme işläris? Kowboýlar bilen dostlaşarys. Olar bize arkan atmagy, at çapmagy, tüpeň atmagy öwrederler. Güýçlülikde hem çalasynlykda kowboýlar bilen deňeşip biljek barmy? Olar Jewdetleriň öýlerine ýetdiler. Öýe barasym gelenok. Eneligiň sebäplimi? Bary sebäplem barasym gelenok. Komissar Erol bilen näme üçin uruşdyň diýip soraýar. Aýtmadym. Beýle zada heý aýdyp bormy? Jewriýe ýere bakdy. Jewdet uludan demini aldy. Basymrak gidip bolsady. Hiç kimiň gaýgysyny çekjek däl, bu ýerdäkileň baram bigäne. Ä men? Seňki başga gep. Kostýuňkem. Bilýämiň, maňa şu ýerde garaş. Basym gelerin, diňe gapyrjagymy alaýmaly. Bolýa. Ol ýaýdanmaç gapyny kakdy. Gapyny kakasy açdy. Hawa, oglum, maňlaýymdan dirediň, begendiräýdiň, diýip, o başyny ýaýkady. Ömrümde polisiýaň nämedigini bilmeýärdim, ynha indi, ýaşymyň soňunda tanatdyň. Näçe ýürekbulanç söz eşitdim. Özem kimden diýsene. Eý, Hudaý, eý, Allam, nälet saňa we nezdine. Ýer ýuwutsyn seni! Jöwdet sesini çykarman öz otagyna geçdi. Gapyrjagyny aldy. Kuhnýadan Yhsan ependiň sesi eşidildi. Iň soňky gezek aýdýan. Düzelmeseň, güjük zyňan ýaly öýden kowaryn. Maňa beýle ogul gerek däl. Jöwdet içinden, Hä-hä, beý diýäýdi-ow. Gowusy häzir ötä gitmek diýip pikirlendi. Ol kitaplaryny ýygnaşdyryp başlady. Hütdüjege kakasy gelip girdi. Bi kitaplaň nämä gerek boldy diýip sorady. Jöwdet sesini çykarmady. Yhsan ependi onuň egninden penjeläp silkeläp başlady. Kime diýýän? Näme? Näme kitaplaňy ýygnaýarsyň? Gerek, şoň üçinem ýygnaýan. Köpek, it ogly! Men it ogly däl. It sen! Ýok, it däldirin. Oh, şeýle diýsene! Yhsan ependi ogluny urdy. Jöwdet içikdi, yranjyrady. Nälet saňa! diýip, o gygyrdy. Saňa-da, öýüňe-de nälet! Men gidýän, indem gaýdyp gelmen. Meni gözläbem oturma. Ol eňredi. Gözýaşy sil kimin akdy. Ol şunuň ýaly ýekeje gezek diňe ejesi ölende aglapdy. Yhsan ependi haýbat atdy. Gitseň gaýdyp öýe goýbermen. Seret köpbilmiş. Men seniň kimiň? Kakaňmy ýa duşmanyňmy? Ýeri ejeň ölenem eken-dä. Näme men günäkärmi? Ne beýle gözüňi üläýjek bolýaň? Gapa ýetip barýarka Jöwdet yzyna gaňrylyp, Hawa, sen öldürdiň ejemi. Menmi? Sen. Urýadyňam, podnosam aýlap salýadyň. Bu sözleň üçin Alla gözüňi görkezsin-dä hernä. Yhsan ependi birden ogluna topuldy. Egninden penjeläp, köçä südürläp goýberdi. Güm bol! Isleseň dowzaha gidäý! Jöwdet öýden ylgap çykdy. Yzyny görüp ýumrugyny görkezdi. Baryňyz hakyňyzy alarsyňyz. Baryňyzdan ar alaryn. Jewriýe ylgap geldi. Olar derrew gitdiler. Jöwde çykan badyna Şanäz aşak düşdi. Ol baryny diňläp durdy. Goja söýä ýaplanyp aglaýardy. Ýaş gelin oň elini eline aldy, sypalady. Goý, ezizim, aglama. Şondan hem ogul bolarmy? Oň aýdýan zatlaryny aýtmaga bigänäňem dili öwrülmezdi. Zehiniňi ýakma. Wah, deýýus. Gotur it diýsänim, diýip, Yhsan ependi uludan dem aldy. Men oň ejesini öldürenmişim. Näme diýip, näme aýdarsyň? Näme üçin gözi bilýäýjek bolýany, näme üçin azgyrylýany, gulak asmaýany indi belli boldy. Samsyk kempir şu zatlara mynasyp bolsady, onda başga gep. Biderek janyň ýakmasana. Neneň janyň ýakmajak, Şanäz? Men neneň arkaýyn bolaýyn, guzym, o meň oglum ahyry. Ogul, indi eliňden geljek zat barmy? Bu ýaşda oglana hemişe seredip ýörmek gerek. Dogry, sen näme seretmeýärmidiň, sen näme mähriban ata dälmidiň? Men näme dogran ene bolmasamam, oň üçin näçe azap çekdim, sen bolmasaň, Bilýän, bilýän, Şanäz. Alyn hak açdan, başga näme diýeli? Ol oglanjygyň soňy erbetlik bile gutarar. Okuwyny gutarmady, köçe satygçysy boldy. Üç kuruş gazanypdyr, hiç kime gulak asmajak bolýar. Oň boljagy belli. Ol itiň gününe düşer, ömrem türmede geçer. Ynha görersiň, ýa türmä düşer, ýa-da bir dawa-jenjelde kakyp taşlarlar. Şanäz, Aralaryny haýbat atýar diýdi. Näme? Hawa, çykyp barýarka, ýumrugyny görkezip gygyryp gitdi. Hakyňyzy alarsyňyz diýdi. Yhsan ependiň gany gaçdy. Aralaryny diýýä? Bu näme boldugy? Kim bilýä, bogaýmagam mümkin, pyçaklaýmagam. Olar ýokary çykdylar. Yhsan ependi stulda oturdy. Bir bölejik peýnir kesdi, çörek çykardy. Çaý gyzdyryp oturtmaga wagt ýokdy. Ol içinden pikir öwürýärdi. Ýok, bu gargyş diňen kwartalda galyp bolmaz. Oglum, bu gyýbatlaram. Täze jaýyň kireýini par Täze jaýyň kireýini portfeldenem alaýsaň bolar. Soň bererin. Öňi-soňy. Düýn gassaba-da, bakgalça-da şo puldan berdi. Baryny birden hasaplaşaýar, basymrak bu ýerden göçmeli. Hä, heleýiň gürrüňi eken-ä bu. Täze jaýyň portfelini, Wiý, täze jaýyň kireýini portfelinem alaýsaň bolar. Soň bererin. Öňi-soňy düýn gassaba-da, bakgalça-da şu puldan berdi. Baryny birden hasaplaşaýar. Basymrak birden göçmeli. Şanäz, guzym, bu dowzahdan gideli. Başga bir kwartala. Şu gün ugruna çyk, Ademiň ejesi bilen aýlan, jaý gözle. Öý nireden? Nireden bolsa şondan bolsun. Näçeräk töläp bileris? Äý, gymmady gerek däl. Şunymyz ýalyrak bolsa. Yhsan ependi giden badyna, Şanäz pudralanyp, reňk çalnyp, Ademiň ýanyna eňdi. Ol öýde ýok eken. Şanäz äriniň aýdanyny kempire gürrüň berdi. Ol, Häzir gözlegine çykaly gyzym. Wagt ýitirmäli, men birki etažly jaýy göz astyna alyp ýördüm. Bir etaž size, biri bize diýip, o ýylgyrdy. Neneň? Bolýa, agşam ärim gelende aýdarys. Sen sesiňi çykarma, özüm gürleşerin. Hoş. Yhsan ependi öýüne ýüz salyp geldi. Hemişe-de ol stoluň başynda gülüşerdi, degişerdi. Bu gün gör ol asyl ýylgyrmadam. Şanyýazyň taýýarlan owadan salady-da, Ademiň getiren duzly hyýaram, uly çüýşe doly aragam hiç biriniň göwnüni açyp bilmedi. Ademiň ejesi gülýärdi. Şadyýan hekaýatlar aýdyp berýärdi, ýöne Yhsan ependiň parhyna-da däldi. Soňra o gowy arzanjak öýi nireden tapmalydygyny bilýändigini aýtdy. Goja muňa-da begenmedi. Ol ýöne, Bolýa diýip goýdy. Şanäz naharyň ikinji tapgyryny, gowrulan böwrek getirdi. Ony stoluň üstünde goýdy. Öý iki etažly. Biz haýsy etažyny alarys? Yhsan ependi soragy eşitmeýän ýalydy. Ademiň ejesi, Men-ä siz üçin aşaky etaž gowumyka diýýän diýdi. Ol-a şeýle, ikinji etažda çagaly maşgala ýerleşäýse nähili bolarka? Dogrudanam, ynjalygyňyz-a bolmaz. Ýokarky etažy näçe otagly diýip, Adem sorady. Şanäz oňa baka öwrülip, Tagçala bir otag hem kuhnýa diýip jogap berdi. Tüýs bize bolaýjak eken, bahasy näçe? Biziň ýykylmyşymyzdan-a arzan diýip kempir jogap berdi. Adem şadyýan halda, Oňat zat. Gel alaýaly diýdi. Dogrudanam öz kelläme gelmeýşini diýsene. Yhsan ependi ýürekden begendi. Çünki dostlar bilen bir ýerde ýaşajakdy. Soňra ýene-de öz pikirlerine gümra boldy. Ol indi ogluny kowanyna gynanyp otyrdy. Şanäz äriniň böwrüne dürtdi. Eşidýämiň? Adem ýokarky etaž aljak diýýär. Ol, Näme? diýip aýalynyň ýüzüne seretdi. Aýdýan-a Adem ejesi bilen Hawa. Biziň goňşymyz bolýarlar. Gowy-da. Adem egnini silkip, Bu gün saňa näme bolaýdy, ämje? diýdi. Yhsan ependi uludan dem aldy-da, Hiç zat, diýdi. O nähili hiç zat, ýüz-gözüňe sereder ýaly däl. Şanäz, Ogluna ýüregi awuýar ahyry, diýdi. Ademiň ejesi böwregiň uly bir bölegini agzyna salyp, Şonam aly-delidir oturarlarmy? Özi bir nejis oglanjyk. Men-ä şony ömrem gözlemezdim, diýdi. Adem Yhsan ependä bokal uzatdy-da, Iç ämje. Oň aladasyny edip oturma, diýdi. Yhsan ependi bokal aldy. Onuň elleri sandyraýardy, egni sallanypdyr. Adem bile çakyşdyryp içip goýberdi. Ol näçe içdigiçe-de onuň ynjalygy gaçýardy, barha ýüzi çytylýardy. Yhsan ependi tas stuldan ýykylypdy. Adem saklaýdy. Boldy, goja uklady. Olar üç bolup, Yhsan ependini öz otagyna geçirdiler. Ýary gijeler harasat turdy. Ýel şuwlaýardy. Äpişgäniň gabsasyny jarkylladýardy. Şanäz oýandy. Düşeginden turup, alynky otaga seretdi. Äriniň otagynda çyra ýanýardy. Ol krowadynda oturypdyr-da, elleri bilen kellesini tutup aglaýardy. Şanäz ynjaly gaçyp gaýdyp geldi. Adem yralady. Hym, edip Adem hymyldady. Tur basymrak. Näme boldy? Ärim oýanypdyr. Yhsan ependi çyrany peseltdi. Jygyllawuk poldan ýöräp otagdan çykdy. Aşak indi. Düýşünde ol Jewdeti görýärmiş. Ogly näkimse adamlar bilen tersleşýärmiş. Olaram pyçaklap endam-janyny eleme-deşik edýärmişler. Yhsan ependi pyşyrdady. Oglum, jan oglum, Jewdet, men akmagyň günäsini ötdüm. Men saňa nähili jebir etdim? Dilimi dişlesem bolmaýarmy, geplemesem bolmaýarmy? Ol oglunyň otagyna girip boş düşegi sermedi. Ýassyga ýüzüni berip aglady. Oglum, Jewdet! Şanäz yşyklap durdy. Dogrudanam goja ogly üçin gynanyp aljyran eken. Ol yzyna gitdi. Ademe aýtmalydy. Äri birden oň ýanyna girmekçi bolaýsa nätjek? Ol çalt ýokary çykdy. Adem Yhsan ependiň otagyndan çykyp gelýärdi. Bu ýerde näme etdiň? Adem ýylgyrdy. Hiç. Ýa-da, ýadaň näme? Goja düýn o pullardan bakgal çaý hem gassaba töledi diýmek, barybir hemmesi sowlar. Näçe aldyň? Bilemok. Şanäzi gorky gaplap aldy. Ademiň gaşy çytyldy. Eşidýämiň? Saňa näme boldy? Bärik bak. Gowy bolmasaň, gaýdyp meni görmersiň. Şanäz oň ýanyna bardy. Beýtme, Adem. Iň bolmanda häzir beýtmeli däldiň. Onda sen etmeli. Ana, başga jaýa göçeris şonda. Şu gün tüýs wagty ogluny kowdy gerek. Meň şu ýerdedigimem bilmeýär. Oglanjyk gije öýe girip kakasyny talap bilmegi mümkin zat. Aralaryny diýip aýdypdyr-a. Ýene iki aýdan biz bu ýerden öz awtomobilimiz bile göterileris. Goja ellini arka atypdyr. Türmede boldy näme, erkinlikde boldy näme. Oňa näme parhy bar, a biz? Hany, niçik görýäň? Men gizlenerin. Baryny geregiçe edişdir. O akmagy ýatyrsaň bolsa, men ýuwaşja çykyp giderin. Bu ýerde bolanymy kim bilsin? Goja bakgalça hem gassaba köp bergi edipdir. Baryny birden hasaplaşypdyr. Her agşam çakyr, et alýar. Özem elbetde, döwletiň puluny sowýar. Onsoňam näme parhy bar? Birnäçe ýüz näme, birnäçe müň näme? Şanäzi hümürdedi. Ol-a şeýle. Hawa, şeýle. Wagt ýitirmäli. Bar aşak, otagyny alyp git-de, gapyny ýap, men syp bererin. Şanäz aşak kuhnýa düşdi. Hütdüjegiň gapysynda daýandy. Garaňkyda hiç zat görünmeýärdi. Gözi öwrenişensoň, Yhsan ependiniň ýanyna baryp, ony gujaklady. Bu taýda näme işleýäň? Goja horkuldady. Sen çaga ýaly, Yhsan ependi. Allabaý, edil çaga-da. Beýtjek bolsaň, ony nämä kowduň? Onsoňam, nirä gider öýdýäň, ertir taparsyň. Yhsan ependi ýerinden turdy. Oňa gysmyljyrady. Senem meni ýazgarýarmyň, Şanäz? Şeýlemi? Men näme edibilýän, janym çykyp barýar. Sen tylla mentek çaga mährini bilmeýärsiň. Içim ot alyp barýar, özümi öldüräýesim gelýär. Şanäz oň ýygyrt-ýygyrt ýaňagyny, dodagyny çala degirdi. Ýer demiň dürse ýokaryk çykaly. Yhsan ependi eşitmedi. Düýşüme giripdir. Gany bulaşypdyr. Oglum, Jewdetim! Beýle tolgunmak saňa zyýanly ahyryn. Gör-de duruber, kesellärsiň. Näme bolar öýdýäň? Näme bolar, Şanäz? Men öläýemde, näme gorkuly zady bar? Şahly lakamyndan-a dynardym-da. Şanäz tisginip gitdi. O näme diýdigiň, Yhsan ependi? Kwartally edilýän gürrüň eşitdiňmi? Gözleri çyksyn! Şo gürrüňlere sen ynanýamyň? Ýok, gyzym, ynanamok. Men seň päkligiňe şübhelenemok, ýöne Näme? Sebäpsiz çöp başy gymyldamaz diýlip, ýöne ýere aýdylmandyr. Sen gulak gabartma, ýör, ýör ýatmaga. Harasat güýjedi. Ýel öýi sarsdyrýardy. Adem emedekläp, alynky otagdan geçdi. Basgançakdan ýuwaşja düşüp, köçä çykyp gitdi. Jöwdet oýandy. Kostýa sypanyň gyrajygynda Jöwdet oýandy. Kostýa sypanyň gyrajygynda gerňeşip, onuň ýanynda ýataýyrdy. Jöwdet uludan demini aldy. Kostýa hiç zat aýtma diýip, Jebirýä näçe ýalbardy. Şonda-da o diýen etmändir, dilini sypdyrypdyr. Kostýa şonda, Şu gün bile gideli. Ejemiň seni göresi gelýär diýdi. Öýlerine gaýtmajagyna Jöwdetiň gözi ýetikdi. Nirde ýaşamaly? Parhy ýok. Halys bolmasa perili gonakda jaýlaşar. O jyndanam, arwahdanam, içýandanam, kyrkaýakdanam heder edenok. Ol öňem hiç kimiň baryp bilmeýän ýeri ýokarky etaža-da çykardy. Oglanlar hatda Erol bilen Aýla-da onuň batyrlygyna agyzlaryny açardylar. Harasat uzyn gije şowlady. Jöwdet ýeliň şuwwuldysyna gulak asyp ýatdy. Ah, şu wagtlar äpet perli gonak neneňsi güwläp iňleýändir. Ol uzak wagtlap uklap bilmedi. Ýöne gorkanlygy üçin däl, ýok. O kakasy hakda, eneligi hakda, şofýor Adem hakda. Batyr Tomson bolup gelensoň. Şolardan nädip ar aljagy hakda oýlanýardy. Uky basmyrlansoň, onuň gulagyna ejesiniň sesi eşidildi. Her näme-de bolsa, o kakaňdyr. Oň diýenine däli diýmeli dälsiň. Öýden gitmeli däldiň. Her niçik bolsa, dogry etdi. Ýöne bir zat. Otagynda ýorgan-düşek güli ýassyg-a bardy. Ejesinden bar galan zat şolardy. Şo zatlary taşlamaly däl. Kostýa hem oýandy. Düşekde dik oturan ýerinden sadap ýaly ak dişlerini ýaldyradyp ýylgyrdy. Näme täzelik, rahat ýatdyňmy? Jöwdetiň dogrusyny aýtmaga dili barmady. Gaty gowy. Gowulyk. Bizde boluberýä, gowy bolar-da. Elbetde, sen näme üçin? Ejem seni gaty gowy görýän diýýä. Menem siziň baryňyzy gowy görýän. Hemişe bizde boluber, hoşmy? Jöwdet onuň ýüzüne şübela şübheli seretdi. Jebriýe bir zat aýdan bolaýmasyn. Owf, onda-ha ol hakyny alar. Gowusy gözüme ilmesin. Şeýdäýmelim diýsene. Ol oňa näçe ýalbardy ahyry ýene-de dilinden ýazdyrypdyr-da. Kostya tolgunyp, Baý gowy bolar-da, Jewdet. Agşamlaryna bileje kitap okardyk. Gije çenli Amerika hakda gürleşerdik. Gowy, şeýle dälmi, hä? Gowy-ha welin, kakam meni goýbermez-dä. Kostya tas, Kakaň näme? O seni öýden kowmadymy näme diýipdi. Şo pursat Kostýanyň ejesi gapydan boýnuny uzaýdy. Oho, Kalimerasis! Kalimerasis, täze grekçe ertiriňiz haýyr diýmek. Kostýa ýylgyryp, Kalimera diýdi. Ajygýamysyňyz? Heý, goýaý, ýüregim akyp barýar. Uýaň ertirlik taýýarlaýança Kostýa sen peýnir alyp gel, tur. Gök tursuly maýkaça Kostýa krowatyndan böküp turdy. Jöwdetiň halan dar balagyny geýdi. Köýnegini geýip, ýeňil tirsegine barýança çermedi-de basgançakdan tiz düşüp gitdi. Ejesi yzyndan, Çöregem algyn! diýip gygyrdy. Ol Jöwdetiň ýanyna gelip, sypanyň gyrasynda oturdy. Mähir bilen oň kellesini sypady. Ukyň oňa daldyňmy, oglum? Gaty gowy taňyrýalkasyn. Mydama bizde boluber, hä? Jöwdet, Sizde? diýip geňirgendi. Hawa-la, Kostya ikiňiz dogan ýaly bolup, bile ýaşarsyňyz, işe-de bile gidersiňiz. Kakam näme diýer? Ol razy bolmaz. O nähili razy bolmaz? O seni kowmadymy näme? Jöwdetiň gözi garaňkyrady. Jewriýe Kostýa baryny aýdypdyr-ow. Olam öz ejesine aýdandyr. Jöwdet çym-gyzyl boldy. Bilmedim. Kostýa bize baryny aýtdy, oglum. Sen näme utanýarsyň? Uly adam bolup, diwarda surat çekilenine utanmaýan bolsa saňa näme? Jöwdet sypadan böküp turdy. Bary ýalan. Hiç kim kakam suratyny diwaryň ýüzüne çekenok. Ol balagyny köýnegini geýdi. Bi-nä utanç, bi-nä masgaraçylyk. Kiçijik aýal oň öňüne geçdi. Nirä gitjek? Hiç ýere. Seni goýbermen, nirä barýasyň? Hajathana ara diýip jogap gaýtardy. Ýeri bolýa-da, bar onda. Ol gapyrjagyny zyňyp aşak düşdi. Kostya gideninde gapyny açyk galdyran eken. Jöwdet assyrynlyk güle çykdy. Bulutlar dargap gün çykypdyr. Ýöne, henizem güýzüň sary ýapraklaryny kowalap, sowuk şemal ösýärdi. Jöwdetiň ýumruklary düwüldi. Kwartala gitmeli. Jebirýän tap ýagşyja eýini ýetirmeli. Ol oňa neneňler ýalbardy. Şonda-da dilinden sypdyrypdyr. Kostyňam bagazy bir köpük. Indiden beýläk ol onuň dosty däl, hiç haçan. Ol Galata köprüsiniň ýanyna katere münüp, Jybala bardy. Bir gijäň içinde kwartal oňa ýat bolaýypdyr. Ol kofehanaň ýanyndan geçdi. Ertirlerine birde üýşýän garrylaram oňa bir hili rehimdar seredýän ýaly, soň bolsa perli gonagyň diwarynda ýekeje suratam, ýekeje ýazgam ýokdy. Ynha, bu bolýa diýip ol hümürdedi. Indi gorkýandyrlar. Ol öz öýlerine seredende, onuň gaşy çytyldy. Öldüräýselerem indi o ýere gaýdyp barmaz. Ol perli gonagyň ýanynda pembe kempiriň baragyna baka sowuldy. Ol kakasynam, eneliginem, şofýor Ademi hem, Kostini hem, onuň ejesinem unutdy. Şo pursatda ol diňe Jebri hakda oýlanýardy. Mamasy öýlerinde bolaýsa-da, barybir o gyzjagazyň eýini ýetirer. Ol Jebriýä tabşyrypdy ahyryn. Jewdet baraga tarap tiz aşak indi. Gapyny ýumruklady. Ses-selem bolmady. Ýene kakdy. Gapyň yşyndan äňetdi. Öýde hiç kim ýok eken. Baragam kiljik howlam boşdy. Olar bir ýana giden bolaýmasynlar. Onuň ýüregi gürsüldäp urdy. Cygan kempir baraga ýetip gelýärdi. Gapyny açyp ber, oglum! Gelip oňa açaryny uzatdy. Jewdet, Sen bu taýda ýaşaýaňmy? diýip sorady. Şu taýda. Hany Jewriýe? Wah, gitdiler-le. Nirä? Daşa. Daýysymy, nämesimi biri geldi-de. Olary alyp gitdi. Başga şähere gitdilermi? Başga şähere. Jöwdet zordan aglaman saklandy. Perili gonaga süýrenip bardy. Äpişgesinden girip ýüzin düşdi-de, iç-içine sygman silkinip eňremäge başlady. Kim bilýär? Belkem ol ony gaýdyp hiç haçan görmez. Şo ýatyşyna ol uklap galdy. Düýşünde Jebreýany görüpdir. Äpet murtlak adamlar özleriniň gödek elleri bilen onuň agzyny tutup alyp gidýärler. Olam daljygyp olaň yzyndan ylgaýar, emma ýetip bilmeýär. Ol gygyrjak bolýar, emma ses çykmaýarmyş. Birden Jöwdet oýandy. Ol gaty ýerde ýatyp tas doňan eken, özem gaty ajygypdyr. Ol turup äpişgeden seretdi. Gün ýokary galypdyr. Howa maýyldy. O nirä gitmeli? Nirede ertirlik edinmeli? Jübüsindäki pullaryny sanap gördi, bir ýarym lira eken. Pul-a bar, ýöne kwartally görünmek bolmaýar-da. Ol ýene-de Jewriýe barada oýlandy. O häzir niredekä? Murtlak uly adamlar ony uzaga alyp gitdiler ahyryn. O ýene aşak oturdy. Birden, oglan sesleri eşidildi. Ol diňşirgendi, belki, Erol bilen Kaýhandyr. Hawa-la şolar-da. Erol düýnki gören kinosyny gürrüň edip berýärdi. Aýla-da geldi. Ol, Bir köçe jerçisi menden Jöwdeti sorady diýip sorady. Erol oň ýüzüne çiňerildi. Sen näme diýdiň? Bilemok diýdim. Kakasyny öýlerinden kowupmy? Hawa, indi getirjek dälmiş. Nebsim agyrýar diýip, Erol uludan dem aldy. O näme üçin? diýip, Kaýhan sorady. O nirde ýaşar, näme ýer? Başga gaýgyrmaga adamyň ýokmy? Seň bile urşup burnuň ganadan hamala şo däl ýaly diýip, Aýla janykdy. Özüm günäkär. Ah, şeý diýsene. Aýla gaçyp gitdi. Erol ýene-de kinonyň gürrüňini bermäge başlady. Jewdetiň göwni bozuldy. Kaýhan bolmadyk bolsa Eroly gujaklaga doňňuly ýaraşardy. Ýöne arman oň ýanynda Kaýhan barda. Onsoňam ol Şahlynyň ogly ahyry. Ýüzüňe aýtmasalar aýtmazlaram weli, her kim içinden pikir eder. Eroly nahara çagyrdylar. Olam Kaýhan bilen ýaňlaşyp, daşlaşyp gitdi. Jöwdet assyrynlyk bilen köçä çykdy. Hiç kim ýok eken. Öňi bilen-ä bir ýerden bir zat iýmeli. Ol bir kiçijik meýhanajygy tapyp, gök burçly hem pomidorly kotlet buýurdy. Meýhanajyk temmäki fabriginiň işçilerine hyryn-da kyndy. Ol hem nahar iýýärdi, hem Jewriýe bilen Kostýa hakda oýlanýardy. Eger ony äkitmedik bolsalar, ol henizem Kostýa gaharlanyp ýörerdi. Ýöne Jewriýe ýokdy. Ony öýlerinden kowdular. Ol indi halys ýeke galaýdy. Meýhanajykdan çykanda ony geň bir duýgy gaplap aldy. Ol indi ne Kostýa, ne onuň ejesine gahar edýärdi. Şu wagt Kostýa duşagady ony öýlerine süýräp ugrasa, bu garşylyk görkezjek däldi. Ýöne özi öler göli gitmez. Ellerini jübüsine sokup, Jewdet Bakjagapy tarapa ugrady. Jewriýäniň aladasy ynjalyk bermeýärdi. Şu wagtlar ol şu ýerde bolsa bolmaýarmy? Goý, sadaka-da diläýsin. O pullara olar garyn-içege çorbasyny ýerdiler. Agşam bolsa deňziň kenaryna baryp, tut agajynyň astynda oturardylar. Olam kiçijik elini eline alardy. Gözlerinde ýaş göründi. Ol ony aýasy bilen süpürişdirdi. Ony öz dogany ýaly gowy görýärdi. Ol oňa Kostiden golaýdy. Özem Jewriýe oňa hemmeden gowy düşünýärdi. Ol oňa käýesin, asyl ursun, göwni bir ýaly, oň yzyndan, Jewdet abi! diýip gelýändir. Häzir Jewriýe nirelerdekä? Şo wagtlar ol entek Stambulda, Sulukülede bir çyganyň öýünde berk gözegçilik astynda saklanýardy. Suluküle Stambulyň çetindäki bir köçe. Ol dynman aglaýardy. Agladygyça-da, ony gatyrak urýardylar. Ol agyrysyny bilmeýärdi, öldüräýselerem göwni bir ýalydy. Ýeke özüni hajathana-da goýbermeýärdiler. Ýene birnäçe günden ony Tekirdag tarapa bir ýere äkitjekdiler. Özünem tä Ahsan ependiň ogluny unudýança goýberjek däldiler. Ulularyň, äpet hem murtlak sazandalaryň arasynda Jewriýe hemişe öz Jewdet abysy barada oýlanýar. Onuň Kostä aýtma diýen sarganyna garaman Kostä gürrüň edip berip, Jewdete gulak asmazlygy hem ony hemme zatdan beter gynandyrýardy. Wah, dilimi ýarmasam bolmaýarmy, dilim sogrulsa bolmaýarmy diýip ol oýlanýardy. Pembe kempir hüňürdedi. Görüň-le, ýene aglaýar. Men häzir seň kelläňi ýararyn, gyzjagaz. Gyzjagaz içýangynyk bilen, Ýar-a ýarsaň diýdi. Onuň ýanynda sazanda Hasan aga öz surnaýyny arassalap otyrdy. Ol surnaýyny alyp, Jewriýäniň ýüzi kesdir saldy. Ol iňläp ýüzin ýykyldy. Möňňürip aglamaga durdy. Hasan onuň dodagyny ýarypdyr. Indi ol bulardan gutulmak ýokdugyna düşündi. Olar eýsem Jewdet abini unutdyraýarlarmyka? Ýok, ýok, ýok! Kempir ýene gygyrdy. Bogaryn seni, bogaryn diýýän! Gyzjagazyň eli dodagyndan akýan gana boýaldy. Hemişe ýüzi gülüp duran kassir bu gün agrasdy. Yhsan ependi başy çaşgyn ellerini gerýärdi. Bilmeýän. Hiç zat bilmeýän. Her näçe ölçerip döksemem, ýetmezi bir 200 liradan köp bolmaly däldi, ynha indi bolsa. Kassir bilen göreçler garpyşdy. Gowja oýlan, belki aýalyň ýa başga biri oýun edendir. Aýalym? Aýalyň diýdiňmi? Aýalym beýle gödek oýun etmez. Ol ömründe meň jübime elini sokan adam däl, ýa, bu-ýa näme, döwletiň puly. Kim onda? Bilemok, aýtdym ahyry, bilemok. Kassir buhgaltere ýiti seretdi. Be, bu ne hekaýat boldy? Bar gep bir ýa 200 lira hakda bolsa, onda heniz hiç kim bilmäkä bassyr-üssür edäýseňem boljak. Äý, garaşardy. Gojanyň ýakynlary, dostlary kömek bererdiler. Eýdip-beýdip alyp çykardy. Ýöne welin, kemi laýyjak 3000 lira. Ol ýene Yhsan ependiň ýüzüne äňetdi. Onuň egni sallanypdyr, ýüzüne ölüň reňki urupdyr. Germewiň gyrasyndan tutup duran eli sandyraýardy. Hiç wagt o şeýle ýagdaýa düşmändi. Ol uludan dem aldy. Buhgalter birden, O taýda näme boldy diýip sorady. Kassir naçalnigiň nazaryny sypmak üçin hasabyna dümtünen boldy. Oňa-ha näme, barybir, ýöne pahyr nebsiň agyrýar. Buhgalter sesini gataltdy. Men sizden soraýan, Yhsan ependi, näme sesiňizi çykaraňzok? Yhsan ependi biperwaý nazar bilen naçalnige seretdi. Ýöne bir agzam geplemedi. Näme maňa beýle seredýäsiňiz? Uly jaýda hemme ruçkalar stola zyňyldy. Perolaryň jygyldysy ýatdy, maşinkalaryň hem arifmometrleriň şyrk-şyrky diňdi. Hemmeler Yhsan ependä tarap öwrüldiler. Goja şu gün bir zada bolupdyr goja. Seredişi bir hili gaty geň. Näme jogap bermeýärkä? Reňkiniň agarýanyny diýsene. Buhgalter ýerinden turup Yhsan ependiň ýanyna geldi. Näme boldy goja? Jogap bolmady. Ol Yhsan ependiniň elinden tutdy. Oň buz ýaly sowuk eli sandyraýardy. Siz syrkawmy? Ýene şol manysyz, boş garaýyş. Oňa näme boldy, kassir? Bilmedim, jenap Wolter. Näme üçin onuň puluny kabul edip almadyňyz? Kassir ýöne eginlerini ýygraýdy. Gullukçylar ýerlerinden turup kassaň ýanyna bardylar. Nämäň nämedigine düşünip, bir-birleriniň ýüzüne seredişdiler. Kassir maslahat berdi. Baryň öýüňize. Öýdäkilerden soraşdyryň, belki biri dogrudanam oýun edendir. Goja tisginip gitdi. Kim hakda aýdýaňyz? Aýalym hakdamy? Men eýýäm aýtdym ahyryn. Adamyň içini bilip bolmaz. Aýalym hakda şeýle pikir edilmegini islämok. Eýsem onda ogluňyzdyr. Oglumam etmez. Näme üçin? Sebäbi? Sebäbi men ony öýden kowdum. Gojaň gözüne ýaş aýlandy. Agşam goňşularyňyz, dostlaryňyz diýen ýaly öýüňize keseki adam-a gelen däldir. Gije öýüňizde bolmadylarmy? diýip, kassir sorady. Yhsan ependi ýüzüni ýokary galdyrdy. Gelipdiler. Goňşymyz ejesi bilen. Ýöne ýatmaga galmadylar. Ýok, men hiç kime müňkür bolup biljek däl, ýazgydymdyr-da. Jezamy çekmäge taýyn, bi işe başgalary goşmaň. Buhgalter kassire ýüzlendi. Näçe etenok? 3170 lira. Biliş diýýänleň agyzlaryny açyp haýran galdylar. Yhsan ependi daş-töwereginden bihabardy. Türmä düşjegi hem ony ynjalyksyzlandyrmaýardy. Ol Şanäz hakda oýlanýardy. Aýaly. O ýalňyz galjak. Hiç zatsyz pahyrjyk nähili gün görer? Ondan soňkularynyň bary ýaramaz düýş ýaly bolup geçdi. Oň töwereginde bir topar nätanyş adamlar gogudaklaşýardylar. Ol maşinkada ýazylan kagyzlara gol çekýärdi. Poliseýler bilen köneje awtomobile münüpdi. Maşyn kwartal kofehanasynyň ýanyndan dazlap geçip, onuň öýüniň garşysynda durupdy. Diňe ýüzi ak tam bolan Şanäzi görende özüne gelipdi. Ýok, ýok, aýalym günäkär däl, ony öz gününe goýuň. Gaharjaň çytyk gözli adam, Aýt-da onda, pullar nirä ýitirim boldy diýdi. Bilmedim. Men-ä beýle bolýar. Aýalyma azar bermäň. A ogluň, hany ogluň? Bilmedim, men ony öýden kowupdym. O maňa jabjyndy. Hawa, hawa, jabjynany üçin bi işe oň näme dahyly bar? Yhsan ependi töweregine garandy. Daşky jaýda kwartalyň ähli adamy ýygnanan ýalydy. Müfit ependi hem, dellek Latyp hem, Hasan Tahsinem beýlekilerem şu ýerdediler. Goňşular oňa tiňkelerini dikip durdular. Gojaň gahary geldi-de, Bulara näme gerek? Olary bu ýerden kowuň diýip gygyrdy. Märeke seýrekläberdi. Adamlar syp beriberdiler. Otagda ýeke Şanäz galdy. Pahyrjyk gorkuly gözlerini tegeläp oňa seredip durdy. Ony kime goýup gitmeli? Oň hiç bir garyndaşam ýok. Jaýyň hakyny kim tölär, kim oňa şaý, hyna, pudra alyp berer? Ýok, ýok. Aýalyma müňkür bolmaga hakyňyz ýokdur. Günäkär ýeke özüm, meni tussag ediň. Gürrüň gutardy. Gije agşam Yhsan ependini türmä alyp gitdiler. Bir topar nätanyş adamlar gykylyk gopgun. Işiňi Alla oňarsyn! Onuň öňüne hapa okara gaçdy. Yhsan ependi geň galdy. Bu näme? Eňegi sürüji hapysa bir ýigdekçe ýene gaýtalady. Işiňi Alla oňarsyn, atam! Ýagşy, ýöne. Ýönäň bolmaz goja, çykar manady. Yhsan ependi tussaglara göz aýlady. Näme üçin pul bermelimiş? Näme dessurmy, kanunmy? Onuň ýakynynda oturan çarlaç adam, Bir lira taşla, dessurdyr diýdi. Yhsan ependi ýene sorady, Dessur diýdiňmi? Hawa, kanun. Yhsan ependi bir lira çykaryp okara taşlady. Hapysa oglan ony kakyp aldy. Gysyrgaçdyrdy-da, Hüm, haýyrly bolsun. Tussaglar Yhsan ependiniň näme üçin tutulanyny soraşdyryp başladylar. Üns berip, çynlakaý diňleýärdiler. Öten agşamam pullar tükelje durdy. Ertesi men göwnüme-de getiremokdym, arkaýyn işe bardym. Men ony kassire tabşyrmalydym. Ýakasy krahmallanan köýnekli, gyzyl galstukly çypar titi biri, Görseň pullar ýom ýokdur! diýip kekirledi. Yhsan ependi gazap bile oňa tarap öwrüldi. Näme, meni aldaýandyr öýdýämiň? Aýdýanyň näme, goja? Beýle zadam aldaýandyr öýdüp bolarmy? Yhsan ependiň dyňzap gelen gahary ýaryldy. Men beýle ýürek bulanyjy işler edýänlerden däldirin. Onda bir taýak nädip düşdüň? Belkem seni metjitde namaz okanyň üçin tutandyrlar. Ýene gepleýärem-ä, o hamana beýle işler etmeýärmişin. Çarsaç adam Yhsan ependiniň gulagyna çawuş çakdy. Besdir. Başyňa belany satyn alma. O näme üçin? Näme üçin? Gapda otur bolany şo. Çarsaç adam turup kameradan çykdy. Yhsan ependi onuň yzyna seredip galdy. Koridoryň sement poluna ellerini arkalarynda tutup, tesbilerini sanaşyp ýüzleri gamaşyk bendiler gelişip ýördüler. Olar içlerinden öz-özlerine gepleşýän ýalydylar. Günüň iň soňky ölügsizje şöhlesem diwaryň ýüzünden gaýyp boldy. Tiz garaňky gatlyşdy. Kameralarda kiçijik çyrajyklar ýandy. Bendileriň daşyndan gulplap demir temmiler sürdüler. Aýal ol häzir näme işleýärkä? Ýeke özi gugaryp galan uly jaýda gijäni neneňsi geçirerkä? Ademiň ejesini çagyrmagy aňyna getiräýse ne ýagşy. Ol golaýdan geçip barýan otlynyň şakyrdysyny eşitdi. Soňra deňziň güwwüldisi eşidildi. Tolkunlar hem golaýda bir ýerde çyrpynyşýardylar. Yhsan ependiniň gabaklary ýumuldy. Ol silterlenensoň gözlerini açdy. Bir çypar tüti oň üstüne abanyp durdy. Äý, tur, bu meň ýerim. Eýýäm hemmeler ýatypdyrlar. Güňleç hümürdi. Biriniň ýuwaş gülküsi eşidildi. Yhsan ependi turdy. Töweregini garanjaklady. Diňe poslan çüý bilen kakylan tüfdanyň aşagynda ýatmaga ýer bardy. Gündiz Yhsan ependiniň oklan lirasyny garbap alan ýüzi çyr-çyrşak ýigdekçe, Gözümiň öňünde gazarylyp durma-ow, goja! diýip gygyrdy. Eýsem men nätmeli? Tuftanyň aşagynda ýat! Çarsaç adam Yhsan ependä ýyrtyk let oklady. Häzirlikçe şuny ýapyn-a, ertir saňa ýorgan-düşek getirerler. Kim getirer? Kamera ümsümlik aralaşdy. Bendiler bilermenlik bile Yhsan ependiniň ýüzüne seredişdiler. Kim getirer diýip soraýamyň? Aýalyň ýokmy näme? Bar. Birden birnäçe ses, Ýaşmy-garrymy diýip sorady. Yhsan ependi kellesini gahar silkdi. Eşidýärmisiňiz? Aýalym barada ýeke jagyz gepläýseňiz. Näme bolar? Meň aýalym bir ýere ýorgan-düşek getirýänleň hilinden däldir. Bir bada ümsümlik aralaşdy. Soňra hemmeler birden, Bu näme boldugy? Bir ýere ýorgan-düşek getirýänler näme adam dämi diýişdiler. Ýa sen olar seň aýalyňdan erbet diýjek bolýamyň? Sen näme gepläp duranyňy bileňok, goja. Agzyňy ýarmakaň aýtjak sözleriňi seljerip aýt, türmede oturanyňy unutma. Yhsan ependi letdeler ýazynyp tüftanyň aşagynda ýatdy. Deňizde gaý möwjeýärdi. Tolkunlar gaýa urlup güwleýärdiler, wagtal-wagtal ýiti sykylygy bilen howany endiredip, otly geçip gidýärdi. Yhsan ependi uklady. Düýşünde ol Şanäzi görüpdir. Ol oňa, Alada etme, ezizim. A Ademiň ejesi meni ýalňyz goýmaz diýýämiş. Şanäz dogrudanam ýeke däldi. Şo gün sülçüler has beter yrsaraýardylar. Olaryň biri asyl, Äriňiz size betgüman. Pulluň nirededigini aýtsaňyz, pahyr azat edýärler diýdi. Şo wagtdan başlap ol ärini ýigrenip başlady. Alladan tapsyn diýip ol haýkyrdy. Men hiç zat bilemok. Eger puly biri ogurlan bolsa, ol özüdir. Oň ite bir sümek bergisi bar. Ony ähli kwartal bilýär. Içýär-de, çem gelen uýatsyz ýerlerde entäp ýör. O başda şaýalynam göwre dykdy. Indem meni şeýtjek bolýar. Gije ýarym bolup barýardy. Olar her gün agşam bolşy ýaly çakyr içýärdiler. Şanäz elini alkymyna diräp, deňziň güýjeýän güwwüldisine diňirgenip, Ademiň garşysynda otyrdy. Ol Ademe seretmeýärdi hem. Ýöne ol onuň kellesinden bir minudam çykmaýardy. Diýmek, 3170 lira. O pullara Adem awtomobil alyp, öz güzeranyny gurnap bilýär. Ýöne o näme etmeli? Oň hiç kemi ýok ahyry, Adem ony aýal edinmese. Olaň göreçleri garpyşdy. Näme oýa batdyň? diýip, Adem sorady. Aý, ýöne hiç-le. Ademiň ejesi gürrüňe goşuldy. Şükür Allaha, siziň oýlanara zadyňyz bar. Ynha, oň äri türmeden çykar. Bolýar, eje jan. Çykybersin. Birnäçe günden ýustisiýa ministrligine aýlaň-çaýlaň ederis. O ýerde meň bir şepäm bar. Bir arzajyk ýazmagyny haýyş ederis. O nähili arza? Aýrylyşmak hakda. Bizi näme çalt aýrylyşdyraýarlarmy? Şo barada dostum bütin adwokaty degýändir. Goja pul ogurlapdyr. Oýun işmi? Ony türmä basdylar. Masgaraçylyk. Diýmek, ol ak ýürek adam däl. Ogryň aýaly bolmaga kim seni mejbur edýär? Şanäz gözüni aýyrman, Ademe seredýärdi. Aşagrak inip duran neşter ýaly gara kirpikli, gögümtil gözleri çalaja gülýärdi. Sen-ä kanundanam baş çykarýar ekeniň. Ademiň ejesi otagdan çykdy. Olar ikiçäk galdylar. Şanäz ýene-de, Şo bada aýrylyşdyrarlarmy? diýip sorady. Ynha, görersiň. Onsoň näme? O nähili näme? Aýrylyşdygam-da, gürrüňi bolarmy? Elbetde, biz goş birikdireris. Şanäz uludan dem aldy. Ol birhili ynanmaýardy. Adem allar öýdüp gorkýardy. Adem stoluň üstaşyry Şanäziň elinden tutdy. Näme uludan dem aldyň? Äý, ýöne. Maňa ynanmaýarmyň? Biz goş birikdireris-de, bir ýerden başga bir ýana gideris. Gorkma, maşyny häzir almarys, soňrak. Goja oňa deňeç belkem türmede ölüp galar. Şanäz gürrüňi başga ýana sowdy. Senden Jöwdet barada soraşdylarmy? Aha, olar puly şol ogurlandy öýdýärler. Hawa, ýöne şol o agşam oglanjyk öýde ýokdy-da. Bolmanda näme? Kakasy ony urupdyr, öýden kowupdyr, eýsem ol ar alyp bilmezmi? Her näme-de bolsa eden-ä o däl. Adem Şanäziň elini goýberdi. Gaty görme weli, sen tüýs samsyk ekeniň. Şo gije meň şu taýda bolanym ýatdan çykar. Diňe goja bile ogly bolsun. Ondaň elbetde şolardan görerler. Olar puly alypmydyrlar, almanmydyrlar biziň ne işimiz. Näçe bulaşdygyça biz üçin şonça gowy. Ýykylanyň ýeňsesine dep. Her zadam bolsa ogullygy Şanäziň kellesinden çykmaýardy. Hawa ol gödekdi, eden işini tersine edýärdi, gulak asmazdy ýöne. Adem sözüni dowam etdi. Şoň pikirini etmesen zyňyp taşla kelläňden. Äriň saňa betgüman, şoň üçinem sen ony ýigrenmeli. Näçe oňarsaň, şoňa garalyk ýapyber. Jöwdet seniň nämäňe derkar? Ony polisiýa gözläp ýör. Ertir ony tutarlar. Ondan gutardy. Şondan başga işiň ýokmy? Ýer ýuwutsyn şony, it ogly. Jöwdet Kostýanyň otagynda gaýa urulýan tolkunlaň sesini hem, Sirkejiden Bakyrköýe baka dazlap barýan maşynlaň guwwuldysynam eşitmän, süýji uklap ýatyrdy. Ony bolsa eýýäm gözläp ýördüler. Yhsan ependiniň dymyp oturmagy, pullary onuň ogly ogurlapdyr diýen pikiriň üstüni eltýärdi. Oglan kakadan ýigrenýär. O baýagam Yhsan ependi diş wrajynyň ogly bilen urşany üçin ony ýenjipdir. Kakasy ogluny öýden kowupdyr. Bu oglanyň gaharyny getirip ar almaga itekläp biler. Bar laýyk gelip duran ýaly, ajaýyp bar. Şony tutup bolaýsa, pullary tapmagyň hiç hili kynçylygy bolmaz. Ol oglanyň etmejegi bolmaz diýip, şofýor Adem ynandyrýardy. Şony gysyberiň. Ol häzir grek oglanjyk bilen dostlaşypdyr. Onuň nirde ýaşaýanyny bilemok. Ýöne olar ýygy-ýygydan bile enteşib-ä ýörýärler. Sirkejide-de bolýarlar. Gaý ertesi irdenem ýuwaşamady. Jöwdet irden oýandy. Ol henizem utanç duýgusyny başdan geçirýärdi. Hosteniň ejesi onuň kakasynyň şahyldygyny bilýär. Onsoňam onuň bu ýere gelesi gelmeýärdi hem güri geldi, ony Kosti gaýtardy. Dostunyň uýasyndan Jöwdet hasam beter utanýardy. Ol hiç zat soramaýardy. Diňe sesini çykarman onuň ýüzüne seredýärdi. Soraýsa gowy bolardy. Onuň göwnüne gyz diňe ony utandyrmajak bolup şeýdýän ýalydy. O bolsa özüni gaýgyrsalar ýek ýigrenýärdi. Jewdet ýuwaşlyk bile ýerinden turdy. Heniz gaty ir. O barybir geýner, gapyrjagyny alar-da, bu öýi terk eder. Ol sirkejä, hemişeki Kost bile tapyşýan ýerlerine barar, oňa şo ýerde garaşar. Ol onuň öýdäkiler bilen ertirlik edinmek islemeýärdi. Oňa nebisleri agyryp, gör nähili bagtygara diýmeklerini islemeýärdi. Ol bagtygara däl. Düýnki günüň özünde ol ýene-de bir ýaş ulaldy. Basym ol Ýanik ýaly bolar. Ýanik bolsa ulularyň başarmadyk işlerinem oňarýardy. Ýanik jan ony näçe gezek türmeden, gyzyl bedenlileriň hem boýunly ýaglykly galtamanlaryň elinden halas etdi. Hiç kim, hiç kim oňa betbagt öýtmeli däldi. Jewdet gapyrjagyny aldy. Otagdan çykmakçy boldy. Edil şo wagtam Kosti oýandy. Sen nirä? Jewdet günäkär ýaly, Garyn-içege çorbasyny iýesim geldi diýip hümürdedi. Näme meni oýarmansyň? Äý, hiç, sen ýatyrdyň, oýarmaga gözüm guýmady. Dur entek, men häzir bile gideli. Kostýa derrew geýindi. Öz gapyrjagyny aldy. Oglanlar öýden zamdyrlaşyp çykyp gitdiler. Sowuk şemal ösýärdi. Ebussuud köçesinde Messerretiň kofehanasynyň gapdalyny geçip, Babala çykdylar. Garşyda kiçiräk meýhana bardy. O ýerde hiç kim ýok eken. Dostlar sirkesi, sarymsagy, burçy bol gatylan garyn-içege çorbasyny buýurdylar. Olar bu çorbany gaty bir halamaýardylar, ýöne şu günüň sowuk ertirine olaryň agzyna ýarap gitdi, sebäbi ol gyzgyndy. Uzak gije olar Amerika hakynda gürleşip ýatypdylar. Kosti, Gyzyl şarf otrýadyndaky Bill ýaly geçirimli bolmaryn diýýän Jewdet bilen hiç ylalaşmaýardy. Eýsem, adamam öz kakasyny gaýgyrman bilermi? Sen diňe häzir şeý diýýärsiň, sebäbi oňa gaharlanýarsyň. Jöwdedem öz ýerini tutdy. Ynha görersiň, bir gün bolar aralaryn. Hiç kimem gaýgyrmaryn, hatda öz kakamam. Gijeki gürrüň ýadyna düşüp, Kostýa sorady. Diýmek, kakaňam gaýgyrmazmyň? Ýok. Kakaňdan eziz adam bolarmy? Meň kakam bolan bolsady. Ejeňi göre dykyp, öýüňizi öweý ene getiren kaka bolmasady, bolsadamy? Men ejemi örän gowy görýän ýöne o bolsa seň gaty gowy görýän ejeňe derek başgasyny getirse. Barybir men kakamy gaýgyrardym. Eý kakaň ýerini tutjak adam barmy? Wah meň kakam bolan bolsady. Goý ol öýde oturybersin, özüm işläp özüm eklärdim. Goý ol meni her gün ýenjibersin, şoňa-da kaýyl. Jöwdet sesini çykarmady. Häzir o kakasyna gaharlanmaýardy. Ýöne oňa nebsem agyrmaýardy. Eger kakasy öläýse, belki, onda nebsi agyrsa-da agyrar. Belkem, ejesini ölýänçä urmadyk bolsa-da gaýgyrsa, gaýgyrardam. Ýöne indi ol onuň öz elindäki zat däldi. Meýhanadan çykyp, Jöwdet birneme köşeşdi. Ol ýene-de Bill ýa Batyr Tomson bolar diýip oýlandy. Bu gürrüňem unutmaga çalyşdy. Gel ilki haryt almaga gideli diýip, ol Kostýa teklip etdi. Bolýa gideli. Olar bakja gapydan ýaňyjama aşak indiler. Metjidiň basgançaklarynda kepderiler gezişip ýördüler. Sowuk şemal köşeşmeýärdi. Ölügsi, gowşak güýz güni çala gyzdyrýardy. Dostlar basgançagyň yk tarapynda oturdylar. Altyn şahyň symgylt hapa suwuna seredip oturyşyna Jöwdet birdenkä, Şu gün täze okuw ýyly başlanýar diýip goýberdi. Erol, Kaýhan, Aýly dagy kwartalyň beýleki çagalary bilen mekdebe şadyýan gyşyp giderler. Perli gonagyň gazgylt diwarlary, ondaky surat hem onuň aşagyndaky ýazgy gözüniň öňüne geldi. Erol, Jewriýe. Jewriýe ýadyna düşende, ýüregi jigläp gitdi. Sen näme oýa batdyň-la? diýip, Kostýa sorady. Jöwdet oňa tarap öwrüldi. Näme? Men aýdýan, akkordeonym bolan bolaýsa diýýän. Sen öň skripka diýerdiň ahyry. Aý, tapawudy ýok, ýa skripka, ýa akkordeon. Banýamino Jilli ýaly meşhur tenor bolmagy arzuw edýän. Ýene-de dünýäde iň gowy akkordeonçy, skripkaçy, futbolçy bolardym. Men bolsa, iň gowy kowboý bolardym. Kostýanyň gözleri uçganaklady. Sen iň gowy kowboý, men bolsa beýik skripkaçy bolardym. Seňem çagaňy ogurlan bolsalar, polisiýa-da ony tapyp bilmese. Men saňa 100 tutardym. Menem. Meşhur Bill ýalymy? Hawa, derrew ugruna çykardym. Soňra ähli gazetler Batyr Tomson ýaly men hakda ýazardylar. Jilli ýaly meşhur tenor bolup bolaýsady. Meň awtomobilim hyzmatkärlerim bolardy. Reportýorlar uzyn gün meň bilen gürleşmäge pursat arap, meň öýümiň töwereginde aýlanyşar ýörerdiler. Ýok, Bill ýaly kowboý bolan ýagşy. Aýdymçylardan hiç kim gorkmaýar. Sen näme üçin adamlaryň senden gorkmaklaryny isleýäň? Jöwdetiň gözleri ot bolup ýandy. Bilmedim. Ýöne her kim menden gorkmaly, meň öňümde sandyrap durmaly. Men köçeden ýöräp barýarkam, hemmeler biri-biriniň böwrüne dürtüp, meni görkezsinler, anha o gelýär. Bi şol diýsinler. Oglanlar turdular. Gün ýokary galyp barýardy, ýel birneme ýuwaşapdy. Galata köprüsi ýuwaş-ýuwaşdan janlanýardy. Tramwaýlar, awtomaşynlar ýöräp başlapdy. Altyn şahtdan gatnaýan katerden düşen adamlaryň märekesi Eminköl tarapa akyp başlady. Oglanlar Ýaňyjamynyň arkasyndan geçip, Sirkejä tarap gitdiler. Jöwdet bilen Kosty awtostansiýanyň ýanyndan geçip barýarkalar olaryň öňünde duýdansyz Demeseý Nejat söm boldy. Sen Yhsan ependiň oglumy? Jöwdet Dempseýi tanamaýardy. Şoň üçinem gyňyr jogap berdi, Hawa, seni polisiýa gözleýär. Jöwdet aňk-taňk boldy. Meni? Näme üçin? Näme üçin? Häý, berekella, ogul. Pullary bir ýere ýygşyran bolsaň, derrew çykar, ýogsa-da seni türmä dykýarlar. Meni? Haýsy pullary? Aý, bes etsene mönsüremäňi. Hiç zat bilmedik bolup ýalan sözleme. Gojany-ha türmä dykdyň. Gör munuň bolany bolşuny. Häý! Jöwdet hiç zada düşünmese-de, bar zat oň gözüniň öňünde pyr-pyr aýlandy. Aňk-taňk bolan gorkan Jöwdeti ilki gabat gelen boş taksä dykyp alyp gitdiler. Maşyn äpet ymaratlaryň öňünde saklandy. Soňra bir basgançak bilen koridorlar bilen süýrediler. Ol bir topar galstukly adamlaryň, ýogyn hem inçe, gaharjaň hem güler ýüzli adamlaryň soraglaryna jogap berýärdi. Ol eýýäm näme-näme bolanyna düşünen ýalydy, ýöne işiň asly barada hiç zat aýdyp bilmeýärdi. Kakasynyň gara portfeline onuň nähili gatnaşygy bar? Hawa, ol elbetde, portfelde köp pul bardygyny bilýärdi. Ýöne ol olary almandy ahyry. Şol agşam nirede ýatdyň? Men Kostiniň ýanyndadym. Kosti kim? Kosti grek oglan ýoldaşym. Ol hem meniň ýaly gapyrjakly söwda edýär. Diýmek, siz puly bile gizläpsiňiz-dä? Jöwdet ýaryldy. O nähili pul? Kostini gatyşdyrmaň. Ha, onda ýeke özüň ogurlap, ýeke özüňem gizläpsiň-dä, şeýle dälmi, oglum? Näme ogurlapdyryn? Men näme ogrumy? Dur entek, Myrat beý. Jöwdet ogry däl. Ogry diýip iliň öýünden ogurlaýanlary aýdýandyrlar, şeýle dälmi? Jöwdet bolsa öz kakasynyň portfelinden ogurlapdyr ahyry. Kakaňa degişli zady alsaň, ondanam bir ogurlyk bolarmy? Seni urany üçin sen kakaňa gaharlanypsyň. Ar almak üçinem şu samsyklygy edipsiň, şeýlemi? Biz seniň garry kakaňy türmä saldyk, oglum. Eýsem seň oňa nebsiň agyrmaýarmy? Aýt, puly nirede gizlediň, biz ony şo bada goýbereli. Oňa iş aýdyşlary ýaly boldy diýip, Jöwdeti her näçe ynandyrjak bolsalaram, bary biderek boldy. Ol öz eňegine tutdy oturdy. Pul alanok, o barada hiç zadam bilenok. Şeýle-de bolsa, onuň sözüne ynanmaýardylar. Başga kim edip biljek? Esasy günäkär, elbetde, goja. Ýöne onuň bilen açylyşarlar. Häzir bolsa pullary tapyp fabrigiň hojaýynyna gaýtarmak gerek. Basym Kostini, ejesini hem uýasyny getirdiler. Olar aglaşýardylar. Olaň hiç birem ömründe polisiýada bolup görmändiler. Hiç ýerde olardan şeýle sorag etmändiler. Olaryň ýöne Jewdete nebisleri agyrdy. Ana şoň üçinem penaladylar. Jenaýat edip öýlerinden gaçandygyny olar nireden bilsinler? Açygyny aýtsak, o dogrudanam gaty täsin, bir hili wagşyýana oglan. Olary Jewdet bilen galdyryp sülçi daş çykdy. Hosteniň ejesi oň ýanyna gelip, elinden tutdy, gözünden ýaş döküp, Bize haýpyň gelsin, oglum. Kakaňa haýpyň gelsin, eger pullary gizlän bolsaň, aýt nirededigini, diýdi. Hosti hem ejesiniň aýdanyny gaýtalady. Aýtsana, Jewdet. Näme bolsa şo bolsun aýdaý. Ejem ýüregagyryly, oňa tolgunmak bolmaýar. Allaň haky üçin ýaşyrma. Uýasam aglap, olaň aýdanlaryny tassyklady. Aýt, aýtsana, Jöwdet. Bizi halas et, ýalbarýan saňa. Jöwdet bozuldy. O näme üçin başga biriniň günäsini öz boýnuna almalymyş? Kosti birden Jewriýäni ýatlady. Biriň agzyna salan ýaly bolaýdy. Jewdet pullary Jebriýä beren bolaýmasyn? Olam olary alyp bir ýaňa giden bolaýmasyn? Ýok, ýok, bi işe Jebriýäni bir gatyşdyrmaň, diýip, Jewdet gaharly gygyrdy. Olardan gaýtadan sorag edip başladylar, Jebriýe kim? Jewdet öz içinden, Ýeri, näme gowy etdiňmi? diýip, birinji ýola Kostýa ýigrenç bile garady. Sülçi soragyny dowam etdi, O hakda näme bilýäňiz? Täze çaklama tapyldy. Jebriýe kim? Näme kär edýär, nirä gidipdir? O häzir nirede? Derňewiň erişi indi Jebriýä tarap uzady. Onuň Pembe kempiriňkide ýaşaýandygy anyklananda bolsa, ýagdaý aýdyň boldy. Aýt, Jebriýe nirede? Bilmedim. O nähili bilmeýärsiň? Bilmedim. O mamasy bilen biziň kwartalymyzda ýaşaýardy. Soň gidipdir. Jebriýäniň öňki ýaşan ýeri bolan barakdaky cygan kempirden sorag etdiler. Mundan beýleki gözlegler üçin täze eriş peýda boldy. Ol Edirnegapa tarap uzap gitdi. Ondanam Stambulyň çäginden daşary Tekirdaga uzady. Bir günden soň Jebriýäni tapdylar. Ol Jewdet abyny tanaman bilerdi. Elbetde ol ony tanaýar. Kakasynyň portfelinden pul ogurlapdyr diýýärmisiňiz? Onam Jebriýä beripmi? Ýok, beýle zat bolmandy. Ýöne, a näme eger hawa diýäýse, belkem, onda ony Jewdetiň ýanyna äkiderler. Jebriýe gelinleriň ýüzüne umyt bile garady. Hemmesiniň ýüzi ýakymlydy, ýylgyryşýardylar. Bu adamlar oňa ýamanlyk etmezler, a eger-de ol hakykaty, hiç zat bilmeýänini aýdaýsa näme bolar? Onda ony dogrusy gününe goýarlar, olam ýene murtlak uly adamlaryň arasynda mamasy bilen ýaşamaly bolar. Gowusy, kem-käs zat bilýän ýaly özüňi alyp barmak gerek. Eger meni Jewdet abynyň ýanyna alyp barsaňyz, men dogrymy aýdaýyn. Ertesi Jebriýe kempir Pembedenem, onuň dostlaryndan hem gutuldy. Ol Jewdet bilen bir otagda otyrdy. Jewdet abi näme üçin aglaýar? Oňa näme bolýar? Biz pul aldyk diýäýsek, bizi türmä salarlarmy? Jähenneme! Ýadyňdamy Jewdet abi sen türmäniň äpişgeleri näçe darajyk hem beýikde bolubersin, eger menem Kostýa o ýere düşäýsek, barybir gaçarys diýip aýdýardyň. Gam çekme Jewdet abi pul aldyk diýeli gutardy. Biz ony alamzok ahyry. Bilýän, ýöne goý şeýle bolaýsyn. Aldyk diýeli. Ikimizem türmä salarlar. Onsoň näme, ikimiz bolarys. Sen ýanymdakaň men hiç zatdan gorkamok. Bir salym sesini çykarman duransoň, Jebriýe sorady. Diýmek, onda men hakda Kostýa aýdypdyr-da. Gowy bolaýypdyr. Eger o şeýtmedik bolsa, men seni görmezdim. Jewdet potolokda öçügsi ýylpyldap duran kiçijik tozanly çyra gözüni dikdi. Ol ne Jebriýäni, ne Kostini, ne onuň ejesini hem uýasyny özüniň pul almanyna ynandyryp bilmedi. Bolsa-da, Jebriýä berekella. Olar köp wagtlap türmä sararlar. Ýanik bilen Jano hem türmede oturypdyrlar ahyry. Hiç gorkuly däl. Ir bilen Jewdet ýüregini bire baglady. Meni kakam bile görüşdiriň. Ýagşy, sen kakaňy görersiň. Ýöne ilki aýt, pullary nirde gizlediň? Oňa derek Jebriýe şadyýan jogap berdi, Aýdarys, daýy jan, aýdarys. Türmäniň naçalniginiň otagynda kakasyny görende, birden Jewdetiň hakykatdanam kakasyna haýpy geldi. Ahsan ependi diýseň ejizläpdir, horlanypdyr, ýüzi solupdyr. Içine çöken gözleri äýneginiň tegelek aýnasynyň aňyrsyndan öçügsi ýyldyraýardy. Goja ýuwaş ýöräp geldi. Birdenem Jewdete tarap okduryldy. Aýt, oglum, çynyňy. Meni türmeden halas et. Jewdet saklanyp bilmedi. Kakasynyň gursagyna ýaplanyp ýarym-ýaş aglady. Birneme köşeşenden soň ol sülçä tarap öwrüldi. Kakam günäkär däl. Pullary men aldym. Soňam ýakdym. Näme üçin? Men ar aljak boldum, diýip, pikirlenmän jogap berdi. Kakam meni urdy, öýden kowdy. Iň esasysam ejem ölen badyna hyzmatkär gyza öýlendi. Ol eýýäm hiç zat duýmaýardam, görmeýärdem. Gözüniň öňüni goýy duman gabapdy. Soň duman dagady. Ýöne oň bilen bile Stambulyň salgymtyl, symgylt çal gümmezlerem, minaralaram gaýyp boldular. Jewdet has soňrak bolsa türme kamerasynyň şo duman ýaly çal iňriginde peýda boldy. Oň ýanynda ne Jebriýe, ne Kostýa hiç kim ýokdy. Jebriýäni Pembe kempiriň ýanyna äkidipdiler. Kostýanyň ejesini uýasyny bolsa goýberipdiler. Yhsan ependi hem azatlyga çykdy. Türmäniň derwezeleri onuň yzynda jygyldy bile ýapyldy. Ýöne ol indi öňki Yhsan ependi däldi. O birhili durşuna küýkeripdir. Gözleriniň nury öçüpdir. Ýüzüni durşuna çal tüý basypdyr. Goja uludan demini aldy. Şeýle gulak asmazlyk hem doňmagyr ogul berer ýaly men Allanyň öňünde näme günä etdimkäm? Men käwagtlar içerdimem. Aýalymam urardym. Ynha bar günäm. Yhsan ependi ýene ullan demini aldy. Onsoňam kim bilýär. Belki başga-da bir eden günäm bardyr. Yhsan ependi Galata köprüsinden gämi duralgasyna inip, katere mündi. Ol içinden Oglanjygyň henizem pul alany gowy bolaýypdyr. Ýogsam bir amatly pursat aňtap menem, aýalymam öldüribererdi. Gije otaga giren bolsa ynha bary gutardy diýip pikir öwürýärdi. Jybalyda düşüp, Yhsan ependi öýüne ugrady. Indi ol ogluny hem, özi bilen bolan wakanam unutdy. Ol diňe Şanäz hakda oýlanýardy. Kim bilýär, pahyrjyk gör nähili horlanyp, näçe gözýaş dökendir. Yhsan ependi hakda-da aladalanandyr. Duýman Nurka öňünden çykaýsa, ol baý begenerdi. Ol aýaly diňe kwartalyň kofehanasynyň ýanyndan geçip barýarka, ýekeje minutlyk ýadyndan çykardy. O ýerdäkileriň bary oňa tarap ýüzlerini öwürdiler. Yhsan ependi ýüz-gözüni gamaşdyrdy. Bu adamlar oňa garşy çykypdylar. Olar polisiýa baranlarynda, ýary gijä çenli meslik edip döwletiň puluny içýärdi diýipdiler. Bular onuň duşmanlary, haýasyz duşmanlarydylar. Yhsan ependi ädimini ýygjamlatdy. Perili gonugyň ýanynda bu gün çagalaň şadyýan sesleri eşidilmeýärdi. Ol birbada Bu näme bolduka diýip geň galdy. Soňra mekdepde okuwlaryň başlanany ýadyna düşdi. Yhsan ependi öýüne geldi. Tolgunma bile gapyny kakdy, hiç kim açmady. Ýene, ýene kakdy, ses-üýn ýok. Ol, Belkem aýalym Ademiň ejesiniň ýanyndadyr diýip pikir etdi. Kempir edil o dünýeden gelen adam gören ýaly, Geleweriň, geleweriň, Yhsan ependi. Indi beri hernä Hudaýym bar düzeläýetdä, doganym diýip sakanaklady. Hany aýalym? Bilmedim, näme öýde ýokmudy? Ýok. Nirä gidekitkä? diýip, Ademiň ejesi aljyrap, töweregine ýaltaklady. Akylym haýran, dünýe düýnden bäri göremok. Girsene, otursana, Yhsan ependi. O belkem gezmäge dagy çykandyr. Bir käsejik kofe içermiň? Yhsan ependi bir dula geçip oturdy. Onuň bu mahal gara gaýgysy kofe däldi. Ol goňşusynyň tolgunmasyny görüp, bada reňkiniň agaryp sakawlap başlany hem onuň nazaryndan sypmady. Belkem bir aýylganç zat bolandyr-da, kempir aýtmajak bolýandyr. Yhsan ependi hanasyna çöken öçük gözlerini galdyryp, Ademiň ejesine seretdi. Äýnegi düzetdi. Onda düýnden bäri size gelmändir-dä? Ýok, gelmedi. Şu waka zerarly olam gaty hapa bolandyr, şeýle dämi? Ýogsam näme, Bahyrjykdan bir sorag edendirler weli, o näme üçin? diýip, Yhsan ependi geň galdy. O nähili näme üçin, siz oňa betgüman bolupsyňyz ahyry. Yhsan ependi, Menmi? diýip, ýerinden zöwwe galdy. Hawa, siz, sülçi şeý diýdi, o tas däliräpdi, soňam. Ademiň ejesi sözüni kesdi. Yhsan ependi aýylganç bir bolmasy iş bolupdyr diýip düşündi. Onuň dodaklary titir-titir edýärdi. Yhsan ependi, O menden aýrylyp gitdimi? diýip, kempiriň eline ýapyşdy. Goňşy onuň ýüzüne äňetdi welin, Yhsan ependi baryna düşündi. Onda öýi taşlap gidipdir-dä. Nirä? Kimiňkä? Ada bazarynyň ýanlarynda bir ýerde oň daşkyrak garyndaşlary ýaşaýardylar. Ada bazary Stambulyň golaýynda bir şäherjik. Belkem şolaňka gidendir. Kempir, Gitdi, emma nirä gidenini bilmedim diýip gysgajyk aýtdy. Goşlary nätdi? Goşlary ýanyl aldymy? Bilmedim. Bu habary eşidip huşy göçen betbagt Yhsan ependi öýden çykdy. Kempir bolsa boýnuna şarfyny orap Sirkeje, oglunyň ýanyna eňdi. Adem geň galdy. Bu nähili beýle bolýa? Pullar-a gürüm-jürüm boldy. Gojany bolsa goýberipdirler. Bir hili düşüniksiz, dogry, Şanäzi goja-ha beýle-de dursun, polisiýa-da tapyp bilmez. Ýöne näme üçin Yhsan ependini goýberdilerkä? Adem ejesi bilen öz kwartalyna geldi. Kofehanada oňa Yhsan ependiniň gelip, öýünde aýalyny tapmansoň, tapdan düşüp huşuny ýitirendigini gürrüň berdiler. Şanäziň ýitendigini polisiýa uçastogyna habar beripdirler. Gojany bolsa golaýdaky keselhana äkidipdirler. Adem şübhäni dagatmak üçin uçastoga ylgady. O ýerde ol Yhsan ependini haýsy keselhana salanlarynam bildi. Ejesi bilen şo ýere bardylar. Ýöne olar syrkawyň ýanyna goýbermediler. Yhsan ependiniň tutgaýy gaty güýçli, howply, häzirem özüne gelenok. Asyl aýňalaýanda-da, Adem bile ejesi, Bizem şunuň günäkärimi? diýen nazar bilen bir-birleriniň göreçlerine seretdiler. Olar öýlerine gaýdyp geldiler. Hersi bir dulda oturyp, agşama çenli dillerinem ýarmadylar. Ýöne boljak iş bolupdy. Yza gaýtmaga ýol ýok. Iň gowusy hiç zat bilmeýän ýaly bolan bolaýmakdy. Kempir ahyr, Pahyr! diýip hümürdedi. Adem edil şu sözlere garaşyp duran ýaly, Besdir, eşidýärmiň? diýdi. Eje sem boldy. Diňe ogly egnine penjegini atyp öýden dazlap çykyp gidende, onuň yzyna seredip galdy. Adem Perli gonagyň kwartal kofehanasynyň duşundan geçdi. Köçe tüm garaňkylyga bürüldi. Goja asmaz bolaýanda, bardy-geldi öläýenden näme boljakmyş? O diriligine türmede çüýräp ýatyrka gaýgyrylmaga mynasyp dälmidi? Näme üçin ony diňe keselhana düşende gaýgyryp başladylarka? Munuň üçin tolgunyp oturasy iş ýok. Ölen köp weli, hiç kim şo zerarly goh turzup ýörenokdy. Esasy zat, gojany näme üçin türmeden boşadanlaryny bilmek. Adem bilen Şanäz uzyn gije şoň pikirini etdiler. Polisiýa duzak gurýan bolaýmasyn? Gojany göz üçin goýberip derňewi başga ugurly alyp barýan bolaýmasynlar? Adem, Biläýseler işimiz gaýdar diýdi. Bozulma. Maňlaýymyza näme ýazylan bolsa şonam göreris. Sen hemişe meni söýermiň? Hemişe. Adem ony özüne çekip bagryna basdy. Bu ýerde bizi polisiýa-da tapyp bilmez. Hawa-la, olar nirden bilsinler? Adem äpişgäniň öňüne bardy. Aýsyz garaňky gijede Edirnegapynyň diwarlary agaryp görünýärdi. Ýöne Adem olary görmeýärdi. O diňe bir zat hakda oýlanýardy, näme üçin polisiýa pul ogurlan bir adamy tussag edip, ýene-de goýberýär? Gojany yzarlajakdyrlar diýen çaklama düşüp galýar. Eger ol aklanan bolsa, onda hakyky ýazykly näme üçin azatlykda gezip ýör? Günäni kim öz boýnuna alypdyr? Kime müňkür bolýarlar? Ogry kim? Muny ol ertesi gazetlerden bildi. Asyl barynyň günäkäri Jewdet, hormatly Yhsan ependiniň ogly bolsa nätjek? Adem eli gazetli kwartal ylgap geldi. Kofehana girdi. Müşderiler gazet okap duran dellek Latypyň daşyna egrelişip dur ekenler. Ottoman bergisi uprawleniýesiniň ozalky gullukçysy Müfit ependi, Haýp, haýp neressejik diýdi. Ademiň gelenini hiç kim duýmady. Ol olara golaýrak baryp, hiç zat bilmeýän ýaly, Näme bolupdyr-a? diýip sorady. Şahlynyň pullaryny onuň öz ogly ogurlap ýakypdyr. Adem geň galdy. Görsene! Ýogsa-da, gojaň aýal-a saňa galdy. Şu bir saňa mälimmi? Näme üçin maňa? Hamana biz bilmeýän ýaly. Maňa hiç zadam galanok. Aýal jyrypdyr. Nire? Men näbileýin. Ejem aýdypdyr, Ada bazarynda garyndaşlarym bar, şolara gidýän diýipdir. Dellek Latyp ýylgyrdy. Aý, näme? O gelinden bir salym owal-owal oýnaşdyňyz, şoňa-da sagbolsun aýt. Adem tars ýerinden turdy-da, hapa-hapa sögünçler aýtdy. Men ak ýürek adamdyryn. Alla ynanýan. Dogry, biz raky içdik, göwün açdyk. Ýöne onuň pulundan içmändik. Men muňa gojaňkydan iki esse artyk çykardym. Özüm gazanýan, iliň puluna mätäçligim ýok. Diýip, o soňky sözlerini gygyryp aýtdy-da, kofehanadan çykyp gitdi. O ýerde galanlar şo bada ony unutdylar. Hemmeleriň Jewdete nebsi agyrýardy. Bir seretseň oglan edermenlik edipdir. Edermenligine edermen weli näme üçin pullary ýakdyka? Olary bir ýerde gizläýse bolmaýarmy? Dellek Latyp gözüni gypdy. Gizlägede ep-esli wagt geçensoň, Müfit daýa gizlän ýerini görkezäýen bolaýsa bolmaýarmy, şeýle dälmi? Nebsine ejiz Müfit ependi gyzaryldy. Ol kesekiniň zadyna barmagynam batyrmaz. Alla oň maňlaýyna ýazmandyr. Köpüň emlägi hemmelere nesip etmedir. Onuň bir arzuwy o-da Allatagalaň öňüne arkaýyn durmakdyr. Hasan Tahsin bu zatlary düýbünden baş galdyrmaýardy. O diňe Jewdet barada pikirlenýärdi. Azatlyk hem Ylalaşyk partiýasynyň tarapdarlary Mahmyt Şöwket paşany öldürenlerinden soň, Hasan tussag edilip, gözenegiň aňyrsyna düşüpdi. Türmäniň nämedigini gowy bilýärdi. Sen hakda alada etjek, azatlykda gezip ýöreniň bolmasa, örän kyn düşýär ahyry. Oglanjyk nämä bil baglap biler? Birnäçe günläp kwartalyň adamlarynyň arasynda diňe şu hakda gürrüň gitdi. Çagalaňam, hatda Aýlanyň hem Jewdete nebisleri agyrýardy. Düşeginde ýatan Aýla uzak wagtlap uklap bilmedi. Jewdet hakda oýlanyp ol aglady. Kakasy, Hawa, oglanjyga haýpyň gelýär, türmede ogry-jümürleň, näkesleň arasynda o halys zaýalanar. Aýla muňa düşünmändi. O nähili zaýalanar? Jübi kesenlerden jübi kesmegi, talaňçylardan talamagy öwrener, neresse diýipdi. Basym kwartala Yhsan ependi ölüpdir diýen habar ýaýrady. Bu habar ululary hem, kiçileri hem elendirdi. Hatda Müfit ependem goja bolan ýigrenjini unutdy. Wäşi dellek Latyp indi ýylgyrmaýardy. Hasan taksiniň ýüzi gamaşdy. Yhsan ependä şahly diýmek nämä gerekdi? Töhmet etmek nämä gerekdi diýip, bütin kwartalyň adamlary uludan-kiçä toba etdiler. Olaň Yhsan ependiň igençden doly gözleri bilen seredip duran tukat ýüzi gözleriniň öňüne geldi. Ony jaýlamaga ähli kwartal geldi. Içiňden geçip barýan buz ýaly sowuk şemal gonamçylykda gezýärdi. Serwi agaçlaryna şuwlaýardy, üstüne gök moh biten gabyrlaryň arasynda uwlaýardy. Ýöne hiç kim sowugy duýmaýardy. Hatda ýagyş ýa garam gölegçilige gelen adamlary kowup biljek däldi. Hemmelerden beter Müfit ependi zarynlaýardy. Onuň özem basym ahyrky ýoluna ugramalydy ahyry. Ýürek agyrsyny hem, ýarawsyzlygyny hem wagtlaýyn unudyp, ol aýratyn bir yhlas bilen tapdan düşüp gonamçylygyň weýran bolan basgançaklaryny ýokary dyrmaşýardy. Tabydy mazara salanlarynda çagba guýdy. Endiräwük sesi bilen aýat okap duran molla jynazany basym gutarjak bolup sözüni ýygjamlatdy. Ýagşyň ýuwýan gabyr daşlarynyň arasynda üýşüp duran adamlar aglaşdylar. Ertesi Hasan Tahsin Jewdeti görmekligi teklip etdi. Ýene-de adamlaň bary birden dalaşdylar. Hatda Müfit ependem razy boldy. Hasan Tahsin uludan demini aldy. Alla işiniň bolsun neressäň, hiç kim halyndan habar almasa türmede agyr düşýär. Eneliginden-ä ýagşylyk tamasyny etmeliler, kakasam öldi. Kim oň aladasyny etjek? Jewdet indi köpden bäri tukat hem garaňky çagalar kamerasynda otyrdy. Ony halys gapma-garşylykly pikirler heläkleýärdi. Onuň göwnüne, türmede ol bir hili birden ulalan ýaly boldy. Ýöne onuň oturan kamerasy Jano bilen Ýanigiň oturan kamerasyna düýbünden meňzemeýärdi. O ýerde beýikde darajyk äpişge bardy. Bu ýerde düýbünden äpişge-de ýok. Gaçmaga synanyşyp oturmalam däl. Be, indi näme bolarka? Her zadam bolsa o günäkär däl ahyry. Basym, örän basym barynyň anygyna ýeterler. Onam erkinlige goýbererler. Ol goňşularyndan täzeleri eşider, täzelikleri biler, özem aýdyp berer. Ýöne elbetde Kostýa däl. Gabat geläýse ýüzüne-de seretmez. Näme üçin Kostýa bi işe Jebriýäni garyşdyrdy? Dogry hiç bir erbet zat bolmady, gaýta ol Jebriýe bile görüşdi. Şonda-da Kostýa barybir oň adyny agzamaly däldi. Jöwdet pallady gerindi. Be, şu günem kakasy gelmezmikä? Onuň ýapynara düşünere zady ýok ahyry. Gün içinde bir döwümjik çörek berýärler. Beýleki ugrundan ene-atalary gelýärler. Ýer ýaly zat getirýärler. Onuň hem kakasy elbetde geler. Ony düýşünde kakaň geler, ýorgan-düşek iýer ýaly bir tagamly zat getirer. Gam çekme diýip ejesem aýtdy. Onuň oý-pikiri ýene-de Jebriýä tarap dolandy. Her gezek olar ikiçäk galanlarynda Jebriýäniň onuň göwnüni awlajak bolýany ýadyna düşdi. Häzirem onuň öz elinden tutaga-da, Gaharlanma, Jewdet abi diýmegini isleýärdi. Arynyň öýjügi ýaly güwleýän kamerada wagtal-wagtal bendileň adyny tutup gygyrýan sakçynyň sesi eşidilýärdi. Jewdet şo sesiň özüni çagyrmagyna garaşýardy. Kakasy geler. Hökman oň bilen görüşmäge geler. Jewdet! Ýok, ol öteşden däldir. Ony çagyrýarlar. Jewdet tarsa ýerinden galdy. Gapynyň agzynda ol Mütrük bilen pete-pet boldy. Ol arryjak kelte boýly, on tört ýaşlaryndaky oglandy. Heniz kakasy kwartalyň garawuly, gelip çykyşynyň meşhurlygy hakda dawalaşyp öz dostuny öldürmäkädi, Mütrük eýýäm kwartalyň başyna düşen bir musallatdy. Ol pişijekleriň, güjüjekleriň kellesine daş bile ýelmeýärdi. Körpe çagalaryň elinden pullaryny alýardy. Dükandan ogurlyk edýärdi. Metjitleň gümmezinden gurşap, gurşun sypyryp alyp, olary satýardy, çilim çekýärdi, kart oýnaýardy, gapa sögünýärdi. Öwüt bermäge synanyşan adamlaň bolsa gijelerine öýleriniň aýnalaryny daşlaýardy. Onuň azaryny çekmän sypan bir okuwçy gyzam ýokdy. Bir gezek ol bir kiçijik gyzy haraba süýräpdir. Onuň üçin gyzyň agasy ony ýenjipdir. Ertesi bolsa mütrük öýlerinden päki alyp, o ýigidiň damagyny çalypdyr. Mütrügiň kiçijik gyşyk agzy bardy. Ýardan deşilen ýaly, açyk gögümtil gözleri duşmançylyk bilen ýylgyrýardy. Ondan her bir minutda bir nejislige garaşmak mümkindi. Jöwdet kamera giren güni mütrük pul talap edip, onuň öňüne okara taşlapdy. Ondanam başga onuň Jöwdete jübi ogrusy diýmegi Jöwdetiň içini ýakýardy. Ol häzirem ýakymsyz ýyrşaryp, Äý, ogrusymak, seň ýanyňa gelipdirler diýdi. Jöwdet saklandy. Eşidýärmiň sen? Sen maňa şeý diýme diýip saňa aýtmanmydym? Eýsem näme, sen ogry dälmi? Elbetde däl. Belkem seni bu ýere dos-dogry metjitden alyp gaýdandyrlar. Garawul ýene-de gaty ses bilen, Jewdet! diýip gygyrdy. Jewdet kameradan ylgap çykyp gitdi. Bir hili garaňky koridorlardan geçip, görme-görüş otagynda peýda boldy. Bu ýere onuň ilki gezek gelşidi. Tussaglar ýogyn sim çybyklaryndan edilen demir gözüniň aňyrsynda duran görmäge gelenler bilen janygyşyp gürrüň edişýärdiler. Hemmeler birden gepleýäni üçin, biri-biriniňkini eşitmek hem düşünmek kyndy. Şoň üçinem gygyrmalydy. Otagda adatdan daşary galmagal höküm sürýärdi. Gelenleň märekesinden kakasynyň tanyş ýüzüni gözleýäni üçin, Jewdet ne Hasan Tahsyny, ne beýlekileri görýärdi. Birnäçe wagt geçensoň, ol olary gördi. Dogrusy, olar oňa gygyrdylar, Jewdet, oglum! Jewdet! Ahyrsoňy ol olary tanady. Ýagdaýlaň nähili, oglum? Jewdet geň galdy. Näme üçin kakasy däl olar gelipdirler? Bu adamlara näme gerekkä? Taňryýalkasyn, özüňiz nähili? Olaň hiç haýsy onuň aýdanyny eşitmedi. Saňa bir zat gerekmi? diýip, Hasan Tahsyn gygyrdy. Bu gezek Jewdet eşitmedi. Kakam näme üçin gelmedi? Olar ýene hiç zat eşitmediler. Gerek zadyň barmy, oglum? Jewdet jogap bermedi. Kakama aýdyň, ýorgan-düşek getirsin, pulumam ýok, goý hökman gelsin. Anha saňa ýer ýaly zat getirdik. Aýt ýene näme gerek? Kakam gelsin, aýdyň düşekçe-de getirsin. Kameraň içi sowuk, üşeýän, syrkawlarmykam diýýän. Alla giňlik bersin oglum, kakaň ýer düýnedi. Ejemiň tiken düşekçesini getirsin, diýip Jewdet olaň aýdanyny eşitmän gygyrdy. Alla uzak ömür bersin. Ýassyk bile ýorganam ýadyndan çykarmasyn. Gerek zadyň bolsa utanma oglum, biziň her birimiz seň kakaň dereginediris. Ýüň ýorganam, gijelerine sowuk düşdi. Görme-görüş gutardy. Jewdet eli bir topar düwünçekli kamera gaýdyp geldi. Oň öňünde ýerden çykan ýaly bolup mütürik zompa çykdy. Onuňda näme bar, ýuwdalgamy? Seň işiň däl, diýip, Jewdet gaharlandy. Mütürigiň arkasynda duran ekabyrrak oglanlar derrew Jewdetiň daşyna geldiler. Ellerini arkalaryna tutup, onuň daşynda petekelerini gaýşaryşyp ýyrşaryşýardylar. Onsoň, Sen kim-aý? Kimligim öz işim, saňa näme? Jewdet geçmäge synandy. Mütürik onuň öňüni gabady. Seň näme işiň diýýämiň? Şu kamerada men Alla bile deňdirin. Oglanlar ha-haýlaşdylar. Jewdet töweregine aljyraňňy garandy. Duýman durka Mütürik oňa ýumruk saldy. Düwünçekler Jöwdetiň elinden gaçdy. Üzüm, peýnir, bulkalar ýeriň ýüzüne pytrap gitdi. Aýakýalaňaç, geýimler sallam-sajak oglanjyklar edil çekirtge ýaly o zatlara topuldylar. Jöwdet näme etjegini bilmeýärdi, ol burnunyň gananynam duýmandyr. Mütürik elini arkasyna tutup durdy. Jöwdet gymyldaýdygy ol onuň üstüne topuljakdy. Ol, Samsyk. Meň bile dawalaşmagy maslahat bermeýän. Hany, ýeň öz ýeriňe diýdi. Jewdet gymyldaman gözlerini giň açyp seredip durdy. Nämä dursuň bar, gitmen. Henizem azmy saňa, hä, nejis ogry, ha-ha, kakasynyň puluny ogurlapmyş. Meň bu ýere näme üçin düşenimi bilýämiň, men adam öldürdim, düşünýämiň, adam! Ekabyrrak oglanlar, Berekella, mütürik, ony ýene bir gezek kak! diýip gygyryşdylar. Jewdet gymyldamady. Mütürigiň nejis ogry diýen sözleri oň gulagynda ýaňlanyp durdy. Eýsem ol, bary-ýogy bir jübe ogrusy-da. Ýöne ol ogry däldi ahyry. Pul ogurlamandy ahyry. Ol muny kakasyny halas etmek üçin, Kostýanyň ejesini hem uýasyny halas etmek üçin edipdi ahyry. Birden Jöwdet biriniň elinden tutup çekendigini duýdy. Ol hyrra öwrüldi. Bu şol gök gözli, oňa ýorgan-düşek beren Hasandy. Ol hem Jöwdet ýaly eneliginden zeýrenýärdi. Ol bir ýarym ýaşly ýene başga doganyny guýa taşlady diýip, oňa eneligi töhmet edipdir. Dogrusy onuň bu ýerde hiç günäsi ýokdy. Oglanlar bilen futbol oýnamaga gidipdi. Oglanjygyň özi bakja giripdir-de, atanlykda guýa gaçypdyr. Hasanyň hem işi derňewdedi. Kämahal ony suda çagyrýardylar. Ol orta mekdebiň birinji klasynda okaýardy. Eger türmä düşmedik bolsa, onda eýýäm ikinji klasda bolmalydy. Hasan ruhdan düşmeýärdi. Ol ýany bilen okuw kitaplaryny alyp, hut kamerada okaýardy. Hasan hatda özüni türmä basaýanlarynda hem türmede okap erkinlige çykandan ekzamen tabşyrjakdygyny aýdýardy. Ol ertir irden, tä gijäň bir wagtyna çenli kitap okap oturýardy. Mütürik Jewdetden gözüni aýyrmaýardy. Hasan Jewdeti gyra çekdi. Şuňa-da ýelmäýmeli welin diýip, mütürik hümürdedi. Kimdir biri, Tüýs wagty diýdi. Näme ýelmemediň? Zelel ýok, olar entek almytyny alarlar diýip, mütürik ýene hümürdedi. Türmäň naçalnigi. Eger-de şol Türmäniň naçalnigi hiç haçanam Hasanyň arkasyny çalmaýardy. Ýöne ol Hasanyň beýleki oglanlar ýaly däldigini bilýärdi. Köp okaýar, haramzadalyk etmäge hem ukyply däl. Gözden geçiriş wagtynda oňa hemişe Hasan maglumat berýärdi. Kamerada Hasanyň artykmaç hukukdan peýdalanmagy tötänden däldi. Oglanlar ondan gaça durýardylar. Şeýle-de bolsa, gorkmaýardylar. Çünki onuň gözüniň alnynda kartam oýnaýardylar, meňem çekýärdiler. Islese, Hasan şugullap-da, hatda meň saklanýan ýerimi görkezip-de biljekdi. Ýöne ol ony etmeýärdi. Onuň bar hyjuwy diňe kitapdady. Ol türmeden çykar, ekzamenleri tabşyrar hem bir ýylyny ýitirmän okuwyny dowam eder, liseýi gutaryp, dogtor bolar. Jewdet kameranyň diwaryna arkasyny ýaplap otyrdy. Nejis ogry, ernine burnundan akan gan gatapdyr. Ol ogry däldi ahyry. Pulam ogurlamandy, şonda-da näme üçin Mütür oňa nejis ogry diýýär, kemsidýär. Jewdet kakasy hakda oýlandy. Näme üçin ol onuň ýanyna gelmeýärkä? Äli kwartal geldi ahyry. Hatda şofýor Ademem geldi. Ýa kakasy hiç wagtam gelmezmikä? Belki, eneligi şony isleýändir. Hasan elini onuň egnine goýdy. Tur, kameradan çykaly, gezim edeli. Jewdet ýerinden turdy. Olar çykdylar. Koridorda topar-topar bolup hem ýekelikde tussaglar yza-öňe gezim edýärdiler. Koridoryň aýagyna ýetip olar ýa-ha sowulýardylar ýa-da yza öwrülýärdiler. Gürleşmän diýen ýaly, dymşyp çilim çekmegi, tesbi sanamany goýman, şol bir ýoldan ýöreşip ýördüler. Hasan bilen Jewdet hem koridorda gezişip ýören tussaglara goşuldylar. Nämäň pikirini edýäň? diýip, Hasan sorady. Jewdet uludan demini aldy, sesini çykarmady. Dogrudanam näme hakda pikir edýäň? Mütürik hakdamy? Jewdet bir eýýäm çaknyşygy ýatdan çykarypdy. Ýok, o hakda-ha däl. Onda näme hakda? Jewdet ýene-de uludan demini aldy. Kakam hakda. Goňşular geldiler, oň bolsa şo gelmän ýörşi. Geler. Görýämiň, meň gojam gelip ýör-ä. Türmede ejir çekýän ogluny ata hiç wagt terk etmez. Eýsem onda siz Kostýa bilen Amerika gitmekçi-dä. Siz o ýerde näme işlemekçi? Jewdet ýylgyrdy. Men kowboý bolaryn, Kostýa bolsa aýdymçy. Iki oglanyň älem-jahana syýahatyny okapmydyň? Okapdym. Biderek bir ýaňrama-la. O zatlara ynanmaýan. Ynanmaýarmyň? Elbetde, bu zatlaň bary aldaw ahyry. Durmuş bilen degişýän ýeri ýok. Ýöne toslama. Men mekdep hakda, ýoldaşlarym hakda oýlanýan. Olaryň bagtlydygyny diýsene. Olar okaýarlar. Hasan ullan demini aldy. Meň Alladan näme dileýänimi bilýärmiň? Şaýatlar meni gorasynlar. Sudýa meni aklap boşatsyn diýip dileg edýän. Soň bolsa soňra men Hasan geljek hakda oýlananda, durky bilen sandyraberýärdi. Ol ýene-de mekdebe girer hem ýoldaşlaryna türme hakda, özüniň ganhorlaryň hem-de ogrularyň arasynda ýaşaýşy barada gürrüň berer. Garaňky düşdügi, kameralaryň gapylarynyň gulplanyşy barada-da aýdyp berer. Gijäniň içinde duýdansyz ýerden gykylyk, garawullaň jürlewükleriniň sesi eşidilýändir. Güpürdeşip ylgaşýandyrlar. We haýsam bolsa bir kamerada kart oýuny wagtynda ýa-da meňiň üstünde uruş başlandygydyr. Pyçaklar sowrulyp, ýelkenler galdyrylýandyr. Hasan tolgunma bile gürrüň berýärdi. Jewdet täze sözleri, aýratynam sustaly, zula, ýelken galdyrmak sözleri halady. Pyçagy hem meňi gizleýän ýaşyryn ýerlerine zula diýýärdiler. Sustaly, pyçak. Uruş başlananda ýelken galdyryldy diýýärdiler. Jewdet uly adamlaň uruşlaryny görmegi höwes edýärdi. Hasan, Bu ýerde aç-açan, başa-baş uruşmaýarlar diýdi. Onda nähili? Galplyk bilen, nejislik bile uruşmak kada bolupdyr. Puluň bolsa sähelçe kuruşa gabat gelen ykmyndan hakyna tut, o seniň duşmanyň etini çişe kebap eder. Uruşmaga näme sebäp bolýar? Köplenç meň tirýek sebäp bolýar. Käwagt kart oýnanlaryna ýa-da ýuwdalga sebäpli. Olar gije çenli ýaňlaşdylar. Garawullar kameralaryň gapylaryny ýapyp başladylar. Oglanlar öz ýerlerine bardylar. Jewdet Hasan bilen bir ýorganda ýatýardy. Iki bolup ýatmak ynjalyksyzdy. Ýöne muňa kaýyl bolmaly, gijelerine kameralaryň içi gaty sowuk bolýardy. Hasan şamlyk taýýarlamaga başlady. Ol kotlet, pomidor, peýnir çykaryşdyrdy. Kamera türme saklawynyň naçalnigi uzyn arryk degişgen goja girdi. Ol, Äý, siz hemmäňiz barmysyňyz? diýdi. Mütürik öňe çykdy. Hemmesi bar. Jenap naçalnik. Naçalnik gözegçä tarap öwrüldi. Hany ezizim, bi jalaýlary sana. Sary murtluja gözegçi türme depderinden Çagyryr kamerasy diýen ýazgyly sahypany tapdy-da, oglanlary tiz sanady. Hemmesi bar, jenap naçalnik. Hemmesi bolsa hemmesi eken-dä, Allaha şükür. Aňry gitdik. Mütürik Jöwdetden gözüni aýyrmaýardy. Arz edermikä ýa etmezmikä? Arz edäýende-de howply zat ýok-la. Şoň üçin meni asaýaslar-a ýok. Gulagymdan çekerler-de, ýene bir gezek biläýsek, habardar bol diýerler-de. Bu ýer türmedir, şugulçylyk bilen alany galaň bolmaz. Özüň kim diýsene, nejis ogry, bu ýere meň ýaly adam öldüribä düşmändiň ahyry. Häý, näme oýa çümdüň? Mütrük gaňyryldy. Görse dosty Kadry eken. Mütrük egnini gysdy. Aý, hiç. Ol ogry hakda. Kakasynyň puluny ogurlap ýakan hakda-laý. Jewdetmi? Şo it Hasan bolmadyk bolsa men oňa akyl öwrederdim weli. Olar kameraň iň garaňky burçuna gidip kart oýnamaga başladylar. Äý, gowja garyşdyr, ýogsa almytyňy alarsyň. Garýan, garýan, köşeşsene. O däl, bi-de däl. Bu näme, al, utduň, nejis. Çykar puly. Türmeden daşda tupan başlandy. Kart oýnamaýanlar, meň çekmeýänler öz düşekçelerinde ýatyp gürrüňleşýärdiler. Soň bälçireşip bir-birlerine ýassyk zyňmaga başladylar. Goh şeýle bir turmak turdy weli, basym gapynyň kiçijik deşiginden gözegçiň ýüzi göründi. Äý, siz bikärler, näme bolýar bu taýda? Mütürik kartyny taşlap böküp turdy. Ýumrugyny düwüp oglanlaryň üstüne topuldy. Kime şarpyk, kime ýumruk çaldy, kimi depdi. Gapyň sesiňizi! Baryňyzyň janyňyz çykaýbilseýdi ogrular! Jewdet Mütürige gözüniň gyýtagyny aýlady. Onuň hezili gaçdy. Dogry, Mütürigiň sözleri oňa diýlip aýdylmandy. Ýöne o şonda-da zordan saklanaýdy. Oňa kakdyryp aýtjak bolup bir görsün. Kameraň gyýyk-gyýygy ýuwaş-ýuwaşdan peseldi. Kiçijik bendiler uklamaga başladylar. Ýeliň aşyrym-aşyrym eşidilýän şuwwuldysy möwç urýan deňziň güwwüldisi türmäniň gije ümsümligine kürsäp urýardy. Hemmeler hatda kart oýnap meň çekenlerem bir eýýäm agyr uka batypdyr. Diňe Jöwdet uklamandy. Hasan bilen ýanaşyk ýatan ýerinden ol gözüni gyrpman ýokardaky tozan basan ölügsije ýagty salýan çyra seredip ýatyrdy. Hem-de kakasy hakda oýlanýardy. Kakasy gelmedi. Kwartallap goňşular geldiler. Kostýa eýýäm iki gezek gelip gitdi. Kakasynyň bolsa henizem şo gelmän ýörşi. Iň bolmanda ýorgan-düşek bir iberse bolmaýarmy? Daşardaky ýeliň şuwwuldysy Jewdetiň gulagyna-da ilmeýärdi. Näme üçin kakam gelmeýärkä? Hatda bir habarjygam iberäýenok. Men näme erbet iş etdimkäm? Eýsem günäni öz boýnuma alyp, nädogry iş etdimmi? Belkem, eneligim gelmäge rugsat berýän däldir. Jewdet uludan demini aldy. Türmede ogurlyk iň pis iş hasap edilýändigini bilen bolsa, ol şu günäni boýnuna almasa-da almazdy. Hawa, almazdy. Sebäbi Mütrügem nejis ogry diýip ony ýigrenýär. Ogrynyň ganhor ýaly hormata eýe bolup bilmejegine Jöwdet boýundy. Ýöne dogrudanam ol ogry däl ahyry. Nädip olary ynandyryp bolarka? Bu günäni diňe özüniň garry kakasyny halas etmek üçin boýnuna alandygyny nädip düşündirip bolarka? Urma meni, urma, Mustapa abi. Walla men almadym diýip, biri basyrganyp gygyrdy. Jöwdet gorkup, ses gelen tarapa äňetdi. Hem-de kiçijik oglany gördi. Asyl ony o baýak mütürik ýenjipdi. Oglanjyk samrap düşeginde çabalanýardy. Şu gök gözli oglanyň hem metjitleriň gümmezinden gurşun plastinkalary sypyryp alany üçin türmä düşendigini Jöwdet eşidipdi. Olam ýönekeý ogrudy. Şoň üçinem hemme zatda mütürik ýalylara boýun bolmalydy. Ene-atalary görmäge gelip, ýer ýaly zat getirseler, mütürige hem-de ýoldaşlaryna paý bermän sypmak mümkin däldi. Agzyňy bir açjak bolup gör, nejis ogrular! Diňe bir iýmiti däl, olaň mertebesi, namysy hatda olaň jany-da mütürik ýalylaň ýanynda bir köpüge saýylmaýardy. Bir salymdan ýene-de gykylyk çykdy. Başga bir hapysa hüžžük saçly oglan düýşünde, Eje, eje, eje jan! diýip aglaýardy. Jöwdet ýatan ýerinden laňňa galdy. Ýigdekçe eýýäm gygyrmasyny goýup oýanypdy. Gorkunç düýş gördüňmi? Oglanyň gara gözleri gülýärdi. Ýok. Onda näme beýle gygyrdyň? Men gygyrdymmy? Men näme diýip gygyrdym? Eje, eje jan diýip gygyrdyň. Bilmedim. Jöwdet öz ýerine geldi. Hasanyň gapdalyna arkanlygyna süýndi. Hasan çykansoň, o näme ederkä? Jöwdet täze dostunyň gürrüňini ýadyna saldy. Sudda ähli şaýatlar şoň tarapyny tutupdyrlar. Hatda kakasam. Ol Hasana, Gam çekme, oglum. Seni basym goýbererler. Seň aklawçyň seň goýberilmegiňi gazanar. Eneligiňi bolsa öýden kowdum diýipdir. Hasan muny begenip gürrüň beripdi hem birdenem onuň boýnuna böküpdi. Jöwdet, türmeden çykamsoň, meniň näme etjegimi bilesiň gelýärmi? Ekzamenlerimi tabşyraryn-da, ýoldaşlarymyň yzyndan ýeterin. Diýmek, ogluny öweý enesinden gowy görýän atalaram bar eken-dä. Aklawçy tutupdyr. Ahanyň kakasy iň bolmanda bir gezejik bir ýanyna gelsedi, diňe birje gezek. Jöwdet gözüne aýlanan ýaşlary süpürdi. Hasan basym türmeden çykar, öýlerine gaýdyp barar. Arassa ýorgan-düşekde ýatar, a ol? Ýok, oň muň ýaly zady ýok, mähriban kakasam ýok, arassa ýorgan-düşegem. Indi o diňe nejis ogry. Mütürik ähli oglanlary oňa garşy öjükdirip bilýär. Şonda näme etmeli? Olar köplük, a o bolsa ýeke. Alla pul almaga, kart oýnamaga, men çekmäge mejbur ederler. Şu zatlary etmeýänler olar adam hasap edenoklar. Olara bäbejik ýa ejem ogul diýerler. Onuň pikirleriniň arasyny Hasan kesdi. Näme hakda oýlanýarsyň? Jöwdet hiç haçan Hasan bilen syr alyşmandy. Ýoldaş hatda onuň ogry däldigini hem günäni öz boýnuna diňe garry kakasyny türmeden sypdyrmak üçin alandygynam bilmeýärdi. Jöwdet häzir hem sesini çykarmady. Kellesinde bolsa şu pikirler bardy. Sen türmeden çykaňsoň men näderin? Men ýorgan-düşeksiz, iýmitsiz galaryn. Müdiriň hem dostlaryň garşysyna täk özüm bolaryn. Men olar bilen nähili oňşaryn? Hasan ýene sorady. Aýt, näme hakda? Olaň göreçleri garpyşdy. Aý, ýöne hiç. Meni aldasyň ýok, sen menden bir zad-a gizleýäň. Jöwdet sesini çykarmady. Hasan turdy, penjegini egnine atdy. Ýeliň şuwlamasyna hem möwç urýan deňziň sesine diňşirgendi. Hawa, bir zad-a ýaşyrýaň. Bilýän, kakaň hakda oýlanýarsyň. Ýöne alajyň näme, seni göresi gelenokmy, diýmek, senem ony unut. Türmeden çyksam, ýorgan-düşegimi hem gap-gaçlarymam saňa goýup gidýän. Jöwdet aňk-taňk boldy. O nähili? Sen meň dostum ahyry. Hawa, ýöne. Sen maňa Kostiniň adresini aýdarsyň. Men ony hem jebirýän gözläp taparyn. Ýöne ilki kakaň görerin. Jöwdet, Goýsana diýip hümürdedi. Samsyk bolma. Saňa heniz sudam edenoklar. Kakaňy aklawçy tutmagy boýun ederin. Şo meni aklan aklawjyny. Bir zada düşün. Senem türmeden çykmalysyň, azatlykda bolsa, biz nähili dost bolarys? A Kosty? Kostam biz bile bolar. Ýöne Amerikany kelläňden çykar. O Batyr Tomsonlaň bary toslama. Allow! Olar diňe kinoda hem çagalar kitaplarynda bolýarlar. Gowusy okuwa ýapyş. Türmeden çykarsyň-da, ekzamen tabşyrarsyň. Onsoň näme? Onsoň orta mekdebe girersiň, ony gutararsyň. Soň? Liseý, uniwersitet. Men-ä doktor boljak. A sen? Menmi? Jewdet oýlandy. Onuň Batyr Tomson bolmakdan başga arzuwy ýokdy. Hawa, sen, aklawçy, diýip, o birden özüniň hem garaşmadyk jogabyny berdi oturyberdi. Aklawçy? Näme üçin? Sebäbi türmelerde meň ýaly garyplar köp. Olaryň aklawçy tutar ýaly pullary ýok. Şoň üçinem olar türmeden çykyp bilmeýärler. Men aklawçy bolan bolsam, ähli türmelere aýlanyp, bigünäleri boşadardym. Bigünäni onsuzam uzak saklap duraslary ýok. Onda näme üçin meni goýberenoklar? Jöwdetiň gözleri peträp durdy. Hasan öň ony hiç wagt şeýle gozgalaňly ýagdaýda görmändi. Sen näme bigünämi? Bigünä. Ogurlan bolsam, mütürik maňa ogry diýende gaharym gelermidi? Onda puly başga biri alypdyrdy. Hawa. Kim? Bilmedim. Kakaň özi bolaýmasyn? Ýok, ol edip bilmez. Onda eneligimdir. Jöwdet oýa batdy. Dogrudanam bir ýerde eneligi bilen şofýor Ademiň eli bar bolaýmasyn? Hasan gaýtalady. Onda eneligiň-de. Nähili alanyny özüň gördüňmi? Aýdýanyň näme? Onda kim ogurlandyr ahyry? Jöwdet uludan demini aldy. Kimligini kakasy-ha bigüman bilýändir. Belkem şoň üçinem gara berýän däldir. Hakykaty göni sudda aýtjakdyr. Başlangyç mekdebi soň orta mekdebi gutarsaň soňra-da liseýe, uniwersitete girseň. Ýöne sen bir hili sap atýarsyň. Puly kimiň ogurlandygyny aýtmajak bolýarsyň. Belkem, olar kämillik ýaşyna ýetmedik diýip günäni saňa ýapýandyrlar. Aý näme, ýeri azrak keserler. Aýdýanyň näme? Uniwersitetde okamak pikiri Jewdeti gyzykdyrdy. Ol onda bir wagtlar bile mekdebe gatnan ýoldaşlary Aýla Erola duşar. Hemişekiler ýaly hemmeden gowy okar. Häzir o hatda Erola-da gaharlanmaýardy. Hasan sesini peseltdi. Jewdet, maňa çynyňy aýt, gorkma, men saňa hiç ýamanlyk etmen. Men kakaňy boýun ederin. Olam saňa aklawçy tapar. Sen şu ýerden çykmaly, aýtsana. Sen pullary almansyň ahyry. Jöwdet kamera göz aýlady. Garşydaky çüňkde Mütürik öz düşeginiň üstünde otyrdy hem-de ýumrugy bilen gözlerini owkalaýardy. Ol ilki agşamdan ekabyr oglanlar bilen göknar içipdi. Henizem şonuň neşesi kellesinden uçmandyr. Kütek gözleri bilen töweregine garanjaklap ol birden Hasan bilen Jöwdeti gördi. Ah, it ogullar ýatmandyrlar. Baryndan beter Mütürik. Jöwdetiň boýun bolmaýany üçin içi ýanýardy. Ýogsam olam beýlekiler ýaly bir nejis ogry ahyryn. Onda-da näme üçin Jöwdet oňa ýüzlenende onuň çyn adyny Mustapa abi adyny tutmaýar? Diýmek gorkmaýar. Onuň öňünde ýaýaplamaýar. Asyl oň özi kim? Adam öldürip düşenem bolsa ilki günler beýlekilerden onuň özi ýagşyja taýak iýipdi ahyry. Türmäň kanuny şeýle. Kameranyň goşusy bilen dalaş etmek bolmaýar. Oňa boýun bolmaly soň haçan bir ýerde özüň görkezseň seni äsgerip başlarlar. Muň bolsa heniz eden zady ýok. Şonda-da eýýäm sowuk garly günleriň birinde Hasany boşatdylar. Kakasy garry montýor oňa türmäniň derwezesiniň agzynda garaşyp durdy. O ýüzi solan, horlanan ogluny gujagyna berk gysdy. Oglanyň elinde ýeke kitaplary bardy. Ne ýorgan-düşegi, ne gap-gaçlary, hiç birsem ýokdy. Hany, zatlaň? diýip, goja sorady. Kaka, o taýda meň ýoldaşym bar. Gaty oňat oglan. O bigünä otyr, olary men şoňa goýdum. Biderek otyr diýdiňmi? Hawa, bigünä. Hasanyň kakasy sesini çykarmady. Onuň lapy kejikdi. Onuň göwnüne öz ogly azatlyga çykansoň türmede başga bigünä adam ýok ýalydy. Onsoňam ýorgan-düşek, aklawça näçe pul harçlamaly boldy. Başga çykdajylaram az bolmady. Indi ýene düşekçe-le ýorganam almaly boljak. Puly nirden almaly? Öýde semawaryň başyna geçip çaý içmäge oturanlarynda, kakasy ýene-de türmede galdyrylan zatlar barada gürrüň gozgady. Hasan sabyrsyzlyk bile diňläp oturdy. Soňra bolsa tolgunma bilen Jöwdetiň hekaýatyny aýdyp berdi. Garry kakasyny türmeden sypdyrmak üçin diýýämiň? Hasanyň kakasy oglundan beter gozgalaňa düşdi. Hawa, iliň günäsini öz boýnuna alypdyr. Indem o näkes öz ogluny görjegem bolanokmy? Hawa, kaka. Ýer ýuwutsyn ony. Ýöne barybir men ony taparyn, belkem, ýene başga bir sebäbi bardyr. Sen adresini bir aldyňmy? Jöwdetiň bir dosty bar, grek oglany, şony taparyn. Şoň bilen Jöwdetiň ýaşan kwartalyna gideris. Ertesi Hasan Kostini gözläp tapdy. Ol Jöwdet hakdaky habary eşidip, Hasany gujaklady, ogşady. Onda kakasy şeýdip onsoň oň ýanyna bir gezegem barmandyr-da. Ýok, sen Benýamino Žili bolmakçydyň öýdýän. Jöwdet aýtdymy? Hawa. Agşamlaryna uklamazdan öň biz ýygy-ýygydan sen hakda, Jewriýe hakda gürrüň edýärdik. Siz Janok hem Ýanik ýaly bütin dünýäni syýahat edýärsiňiz. Jöwdet Batyr Tomson, sen meşhur aýdymçy. Gyzyl şarf otrýadyndaky ýaly seň çagaňy ogurlaýarlar, hiç kim hatda polisiýa-da tapyp bilmeýär. Jöwdet ýagny Batyr Tomson gözlemäge başlaýar hem tapýar. Şeýle gerek? Kosty, Wah, melgun, baryny aýdypdyr-ow diýip, şadyýan güldi. Ýöne ol indi o pälinden ýüz dönderdi. Bolup bilmez ýa-da gyzyklyrak bir zat oýlap tapdymykan? Elbetde tapdy. Näme tapdy? Türmeden çykar, ilki mekdebi, soň liseýi gutarar, uniwersitete girer. Aklawjy bolup bigünä çagalary türmeden boşadar. Kosti pikir edipdi. Akyla sygjak işmi? Jöwdet nädip türmeden çyksyn? Kakasynyň portfelinden puly ogurlap ýakdym diýip onuň özi boýun aldy ahyry. Olar Galata köprüsine ýetdiler. Parohoda mündüler. Asman garaňkyraýardy. Sowuk şemal öwüsýärdi. Oglanlar ikinji klasly çilim tüssesi siňip giden kaýutanyň äpişgesiniň öňünde oturgyçda ornaşdylar. Kosti tukatlyk bilen, Türmeden çykmak aňsat-a däldir diýdi. Aňsat däl, ýöne men kakam bile gürleşdim. O biziň aklawjymyzyň ýanyna baryp, Jöwdede kömek etmegi haýyş etjek. Çynyňmy? Hawa. Sen-ä iş bitirýäň. Seň adyň kim? Hasan. Kostiniň gök gözlerine begenç ýaşlary aýlandy. Ol ýene-de täze dostuny gujaklap ogşamakçydy. Ýöne çekindi-de duruberdi. Ýol boýy tä parohod Jywalyda kenara gelip durýança olar Jöwdet hem Mütrük hakda gürleşdiler. Ol Jöwdeti urdy diýdiňmi? diýip, Kost sorady. It diýsänim. Aý, zeleli ýok. Meň Jöwdetden tamam bardyr. Hasan gyzyklanyp, O näder diýip sorady. Aryny köýdürmez. Jöwdet şonuň bilen deň bolar durur öýdýämiň? Bilmedim, ýöne ol elýet çekibä gezmez. Olar kwartal kofehanasynyň gapdalyndan geçip barýardylar. Bagjagazy häzir gar basypdyr. Hemişelik müşderilerem jaýda otyrdylar. Käbirleri nard oýnaýardylar, käbirleri neşe çekýärdiler. Ynha-da pereli gonak. Kosti Jöwdet hakynda öz bilýän zatlarynyň baryny Hasana gürrüň edip berdi. Görsene muny. Jewdet goňşy oglanlar bilen diwarda kakasynyň şahly suratyny çekenleri üçin urşan eken-ow. Polisiýa uçastogyna düşende bolsa kakasy Hasan aýak çekdi. Onda onuň kakasy gaty erbet adamda, Kosty. Jewdediň näme üçin urşanyny kakasy bilmändir ahyry. Näme üçin ol oňa aýtmadyka? Oň häsiýeti şeýle-dä. Oňka düşünmek gaty kyn, o hatda maňa-da baryny aýdanok. Ýagşy. Polisiýa uçastogyna düşdüňmi? Kakama şahly diýdiler, o-da maňa ýokuş degdi, şoň üçinem uruşdym diýip aýdaýmak bolar ahyry. Sen Jöwdeti tanamaýarsyň. Oň ýaly zat aýdandan ol ölenini gowy görer. Nämäni aýdandan? Aý, kakasyna şahly diýenlerini, suratyny çekenlerini. Näme üçin? Ol örän tekepbir. Olaryňka mydama ol şofýor gatnaýardy, eneligi üçin. Ýöne Jöwdet o hakda maňa bir agyzam aýtmady. Men soň bildim, Jebriden eşitdim. Hasan Kostiniň ýüzüne seretdi. Eneliginiň şofýor oýnaşy bar diýdiňmi? Hawa, näme? Jöwdet pul almandygyny meň ýanymda boýun aldy. Onda näme, aldym diýip aýtdyka? Kakasyny türmeden sypdyrmak üçin aýdypdyr. Kim ony ogurladyka? Eneliginiň oýnaşy bolaýmasyn birden? Kostýa gozgalaňa düşdi. Dogrudanam, şeýle bolaýmagy mümkin. Onda näme üçin eneliginiň hem şofýoryň deregine Jöwdet türmä düşýär? O kakasyny halas etjek bolupdyr. Olar alyp biler diýip, oň göwnüne-de gelen däldir. Oglanlar oýa batdylar. Gizlin syryň açary şu taýda dälmikä? Ahyrsoňy Hasan, Bu zatlaň baryny aklawça aýdyp bermeli diýip hümürdedi. Olar Jöwdetleriň öýüne ýetdiler. Kosty gapyny kakdy. Äpişgeden nätanyş aýalyň kellesi göründi. Ýok, bu ýerde ýaşanoklar. Nirä göçdüler, bilmedim. Biz bi öýde ýaňyrakdan bäri ýaşaýas. Goňşularyndan soraň. Äpişge ýapyldy. Hosty goňşy gapyny kakdy. Zöhre daýza çykdy. Kellesini gaýgyly ýaýkady. Jöwdetiň ýoldaşlary. Ýetim neresse. Kakasy keselhanada öldi. Eneligi nirede? Adamlar-a Ada bazaryna gidipdir diýýärler, ýöne ony şäherde Adem bile görüpdirler. Yhsan ependiniň portfelinden puly şofýor bilen şol ogurlapdyr diýen myş-myşam bar. Hemmä mälimdi. Ademiň jübüsinde kör köpügi ýokdy, häzir gyzylja Ford alypdyr diýýärler. Jöwdediň ejesini ýatlap, kempir gapa söýendi hem sessiz aglamaga başlady. Oglan gözümiň alnynda ulaldy. Ejesi ony nähili gowy görerdi pahyr. Oň üstünde kökenek bolýardy. Göründen turup gaýdyberse, Hasan zordan saklanýardy. Indi onuň Jöwdetiň bigünädigine gözi ýetdi. Bu zatlary kakasyna basymrak gürrüň bermäge gyssanýardy. Olar Galata köprüsine düşdüler. Gar ýagýardy. Tramwaýlar, awtomobiller, adamlar ak perdäniň aňyrsynda gizlenipdiler. Uzakda Ýaňyjamy metjidiniň sudury çala garalyp görünýärdi. Hasanyň kakasy öýe ýadaw üşäp geldi. Ol oňa täzelikler aýtmaga başlanda oňa gaharlandy. Men doňdum, ogul. Bir demimi dürsäýin, ýylnaýyn. Hasan eşitmedik ýaly kakasy howlukman çykarynyp durka-da dynman sakyrdaýardy. Goja diňe çaýyň başynda Hasanyň aýdýanlaryna üns bermäge başlady. Ol oglunyň aýdanlaryny diňläp, Wah, neresse! diýip, kellesini ýaýkaýardy. Hasan onuň boýnuna bökdi. Kömek edeli oňa, kaka. Nädip? Meň arkamy tutan aklawçyň ýanyna baraly. Belki ol Jöwdetiň işini alyp barmaga razy bolar. Belki pulam soramaz. Goja monitýor onuň bu niýetiniň ugur aljagyna gaty bir ynanyp barmaýardy. Ýöne oglunyň göwnüne degesi gelmeýärdi. Bolýa, gideli. Ýöne men-ä tama edemok, olar pulsuz hiç zat etmeýärler. Birden kömek edäýse näbilýäň, kaka? Bolýa, gideris diýdim ahyry. Ertesi Hasanyň kakasy işinden rugsat aldy. Üçüsem tirkeşip aklawjyň ýanyna ugradylar. Hasan bilen Kosty Jewdetiň boşamagyna, hamala birnäçe gün galan ýaly begenişip bökjekleşýärdiler. Aklawjy hoz agajyndan edilen ullakan stoluň başynda otyrdy. Olar bir-birine gezek bermän Jewdetiň işi barada oňa gürrüň bermäge başladylar. Ol sabyrlylyk bile diňländen soň, Hawa, delilleňiz-ä ynandyryjy. Oňa kömek etmek boljak diýdi. Hasan Kostiniň boýnuna bökdi. Eşitdiňmi, men näme diýipdim? Aklawjy dowam etdi. Kömek etmek mümkin, ýöne. Hasanyň kakasy şu ýönäň yzyndan näme aýdyljagyny bilýärdi. Oň üçin pul gerek, diýip, o sözüni soňlady. Size näçe gerek, daýy jan, diýip, Hasan howsala bilen sorady. O ýylgyrdy. 500 lira. Kosty asyl sygyryp goýberdi. Aklawça beýle edepsizligiň ýaramanyny görnüp durdy. Garry montýor oglunyň ýüzüne seretdi. Hasan o garaýyşda onça pul berip biljek däl. Berip biljek däl, aslynda näme üçin men pul bermelimişim? Meniň nä işim, saňa harçlanym besdir. Onsoňam men nireden alaýyn diýen manyny okady. Hasan aklawja tarap öwrüldi. Bu örän gymmat bolýar. Biz onça berip bilmeris, azajyk arzanlatmazmysyňyz? Aklawjy ýene ýylgyrdy. Ýagşy 450 lira. Olam diňe siziň işiňizi alyp baranym üçin bolsun. Hasanyň kakasy umytsyzlyk bile başyny ýaýkady. Hasan aglaýjak, aglaýjak bolup hümürdedi. Oňa pulsuz kömek edäýiň-dä. O türmede bigünä ýerinde otyr ahyry. Aklawjyň gahary geldi. Hiç kim, ne bakgalçy, ne gassap, çörekçi, hiç haýsy maňa mugtuna zat berenok. Meňem çagalarym bar, men olary nädip eklemeli? Seň kakaň mugtuna işleýärmi? Men hiç kimden almaň diýip aýdamok ahyry. Alyň, haýryny görüň. Ýöne pullulardan, baýlardan alyň. Jöwdetiň hiç zady ýok. Onsoňam ol ýazyksyz. Walla ýazyksyz, gözüm gapylsyn. Aklawjy sesini çykarman, garry montýoryň ýüzüne seretdi. O düşündi. Ýaňranmaňy bes et, oglum, gideli. Hasan el çekmedi. Çagalaňyzyň hatyrasyna, jenap aklawjy. Siziňem ogluňyz bar ahyry. Ogluňyzy Jewdetiň ornunda göz öňüne getirip görüň. Eger siziň ogluňyz. Aklawjy gaharyna bäs gelmän göm-gök boldy. Meň oglum beýle ýerlere düşmez. Olar kabinetden çykdylar. Garaňky basgançakdan düşüp barýarkalar garry montýor, Köp gepleýärsiň, oglum. Sokulmasy ýere sokulýarsyň, samsyk gürrüň edýärsiň diýip hüňürdedi. Ýöne kaka, sen häzirem keçjalyk edýärsiň, il bilen näme işiň bar? Jöwdet il däl, oň hiç kimi ýok. Sebäpsiz otyr. Kempir goňşulary, ejesiniň oýnaşy, kwartalyň hemme adamlarynyň ogurlykda şofýorly eneligine betgüman diýýär. Şo şofýor jübüsinde kör köpügi ýokka gyzyl Ford-çaga satyn alypdyr. Goja aýak çekdi. Men fabrige gidýän. Açar al-da, öýe baka düňk ýasa. Hasan bilen Kostýa aklawjyň kontorasynyň agzynda goja bile aýrylyşdylar. Hasan gaharlydy. Baý, şu jenaplaryň samsyk kem-haýasyzlyklaryny. Dogrusy, doktorlygy däl-de, aklawçylygy okamaly boljak öýdýän. Şo aklawjam hiç neneň däl eken. Ýogsam üns berip diňlän ýalydy. Jöwdetiň bigünäligine göz ýetiren ýalydy şonda-da. Olar sirkejä ugradylar. Hawa, hawa, dogtorlygy kelleden çykaryp aklawçylygy okamaly. Şo näkesiň deregine o bolan bolsa ikirjiňlenmän Jöwdetiň işini alardy. Pullary bolmansoň aklawjy tutup bilmeýänlere hiý-de nebsiň agyrmazmy? Men aklawjy bolmaly diýip Hasan daşyndan aýtdy. Kostam şeýle pikir edýärdi. Ol Hasanyň näme üçin şeýle diýenine düşündi. Menem diýip Kosta ony goldady. Ýöne dogtorlaram gerek. Ol-a dogtor üçin ekeni. Hatda derman üçin, çörek üçin pullary ýok betbagt syrkawlaram bar ahyry. Bilýärmiň? Men ýüregime näme düwdüm? Hem dogtor hem aklawjy bolmaly. Hem sudýa, hem gassap, hem bakgalçy diýip Kosta üstüni ýetirdi. Meşhur tenor ýa skripkaçy hem bolmaly. O näme üçin? Sebäbi ol aklawjy, doktor, gassap, çörekçi ýa ýene gör kim bolup ýörmeli bolmaz. O şeýle-de garyplara kömek berip biler. Onuň puly üýşmek-üýşmek bolýar. Kosti dostunyň kesä çekýänine düşündi. Bolýar-a, gülmesene, beýle zat bolup bilmez. Ne açlar, ne günäkärler, hiç biri bolmasa gowy bolardy. Onda hiç kim hiç kime mätäç bolmazdy. Türmä-de, sudýa-da, aklawçy hem. Şeýlemi? Syrkawlara-da, dogtorlara-da. Ýagşy, onda aklawjylar, wraçlar nähili gün görsünler? Nätjek, goý, açlyk çekibersinler, diýip, Kosti gaharly hüňürdedi. Olar maşynyň Fakýa ugraýan awtobus stansiýasynyň gapdalyny geçip barýardylar. Kosti, Şofýor, ADM ýygy-ýygydan şu töwereklerde köwlenýärdi diýdi. Sen ony ýüzünden tanaýarmyň? Tanaýan. Jewdet bilen bir gezek oňa duşupdyk. Belki gözläris. Nähili adamdygyny göräýsek kem bolmazdy. O nämäňe derkar? Aý, hiç, ýöne göresim gelýär. Bolýa-da. Gel, gözläýeli. Owunjak gar sepelýärdi. Awtobus stansiýasynda äpet tagaşyksyz awtobuslar durdular. Olaryň töwereginde janly-jemende ýokdy. Şofýorlar golaýdaky kofehanalara siňipdiler. Ýag tegmiller siňen hapa geýimli, ýüz-gözleri çyr-çyrşak şofýorlar nardyň çöplerini şagyrdadyp süýşürýärdiler, karta oýnaýardylar. Jaýyň içi gözüňi awuşadýan temmäki tüssesinden doludy. Demir peşjagazlarda tutaşmadyk kömür tüsseleýärdi. Bal arysynyň gapyrjagy ýaly güwleýän kofehanalarda wagtal-wagtal çasly gülki ýaňlanýardy. Hasan bilen Kosti ilki bir kofehana, soňra ýene birine baryp çykdylar. Adem hiç ýerde ýokdy. Üçünji kofehanada üstüne hümer bolup kart oýnalyp oturylan mermer stoljygyň bir daşyny üýşen adamlaryň arasynda Kosti Dempseýi gördi. Seret, hanha o ýerdäki uzynak adamy görýärmiň? Hä, görýän. Şol adam Ademiň dosty. Dogrumy? Ýör oň bile gürleşeli. Kosti Hasan saklady. Dur entek. Ol Ademi näme üçin gözleýärsiňiz diýip soraýsa näme diýeris? Sorabersin. Biz asyl kwartalda edilýän gürrüňlerem aýdyp bereris. O bilse gowy bolar öýdýärmiň? Elbetde, goýber hany. Olar golaýrak bardylar. Oýuna gyzygan Dempseý olary görmeýärdi. Hasan bilen Kosti garaşdylar. Ynha birden Dempseý sigaret otlanmak üçin yzyna öwrüldi. Şonda göz açyp-ýumasy salym içinde onuň nazary Kosti deglendi. Ilki Dempseý ony tanamady. Ýöne ikinji gezek seredip ýadyna saldy. Döw gutardy. Dempseý stoljugyň başyndan turup oglanjygyň ýanyna geldi. Sen Jewdetiň ýoldaşymy? diýip, ol Kostýa ýüzlendi. Hawa. Jewdet türmede bigünä otyr. Meni ýer ýuwutsyn. Betbagt Yhsan ependiniň pullaryny Adem ogurlady. Oňa kömekleşenem gojaň aýaly. Nireden bilýärsiň diýip sorarsyň. O ýigidiň ozal kör köpügem ýokdy ahyry. Indem ynha birden gyzyl Ford satyn aldy oturyberdi. Düýn şu ýere Jewdetiň öweý enesi geldi. Ademi gözledi. Ýöne ol bir ýerde-de gara berenok. Bir ýaňa gaçdymyka diýen, wah, nejis. Hasan saklanyp bilmedi. Biz Jöwdetiň eneligini nireden tapyp bileris, aýtsana, diýdi. Dempseý oňa ýiti-ýiti seretdi. Sen Jöwdetiň nämesi bolarsyň, dosty? Be, Hasan, ol ýaňja türmeden çykdy. Jöwdet bilen bile bir ýerde bolupdyr, diýip, Kosti ünsüni ýetirdi. Ah, şeýle diýsene. Hany o taýda nädýä? Hiç zadam edenok. Türmede hiç kim seň aladaňy etmese, seň işiň gaýtdygy. Jewdet kakasyny halas etmek üçin türmä barypdyr. Indem şol oňa garaşyp ýör, hiç zatdan habary ýok. Dempseý oýa batdy. Ogluny türmeden çykarmaly diýip, ol ahyrsoňy dillendi. Sudda barymyz şaýat bolarys. Eneligem boýun gaçyrmazmyka diýen. Elbetde aklawjy tutulaýsa gowy bolardy. Aklawjy 500 lira soraýar diýip, Kost ullan demini aldy. Wah, wah, imany köýen. Häzir 500 lira öý satyn alyp bolýar. Hasan uludan demini aldy, gaşlaryny çytdy. Nireden pul tapmaly? Kakasy berip bilmez, sebäbi oň puly ýok. Bolan bolsa ol aglardy, ýalbarardy, her zat eder alardy. Kakasy gowy-la. Ol häli-şindi öz kwartallarynyň garyplaryna kömek edýär. Iýmäge bir zat berýär, käte bir eşijigem beräýýär. Köçede aglap duran çagajygy göräýse hemişe köşeşdirmäge çalyşýar. Hasan, Dempseý abi, men size adresimi goýaýyn. Şu ýere Jewdetiň eneli geläýse, şoňa berersiňiz, goý bize barsyn diýdi. Ýagşy. Hasan jübüsinden ýazgy depderçesini çykardy. Adreslerini ýazdy. Ýazgyny goparyp, Dempseýe uzatdy. Alyň. Dempseý ýazgyny epläp jübüsine saldy. Oglan nebsiňi aýdaýsaň. Uly adam ýaly diýip içini gepletdi hem-de. Ýaş ýigit, gerek bolsa, hemmämiz şaýat bolarys. Meň bir dostum bar, o şu gün Çorla gitdi. Çorly Stambulyň golaýynda bir şäherjik. Birnäçe günden gaýdyp geler. Ol Ademi gowy tanaýar. Deýýus ondan 50 lira alyp, bergisini bermän gaçyp gitdi. Indi olam Ademe gaharlanyp ýör. Ýagşy, Dempseý abi, gerek bolsa, biz sizi taparys. Oglanlar kofehanadan çykdylar. Hasan bir zady ýüregine düwdümi, oň öňüne böwet bolup biljek zat ýokdy. Ol, Bilýämiň näme diýdi. Näme? Ýör ýene şu aklawjyň ýanyna gideli. Näme üçin? Kakamyň ýanynda hiç zat edip bilmedim. Indi ederin. Aýagyna ýykylaryn welin, Jöwdede kömek etmäge mejbur ederin. Ýumrugyny düwüp topular öýdýämiň, topulybersin! Diýdi-de, Kostýanyň jogabyna garaşman, köçejikden ylgap, esasy köçä çykdy. Owunjak gar sepeleýärdi. Howanyň sowugy beýniňi ornaýardy. Hasan asyl yzyndan Kostýanyň gelýänine ýa gelmeýänine seretmeýärdi. Ol kontora girdi. Garaňky basgançak bilen ylgap ýokary çykdy. Kosty zordan oň yzyna erýärdi. Hasanyň gozgalaňy oňa-da ýetişdi. Ýöne ol gorkýardy. Birden aklawjy gaharlanaga-da kowaýsa, sögäýse nädip bor? Olar aklawjyny tapmadylar. Onuň kabinetiniň gapysy gulpludy. Hasan gaharyna aglaýjak-aglaýjak bolýardy. Ýumruklaryny düwüp sesini çykarman Kostiniň ýüzüne seredip durdy. Onuň göwnüne hemme zat gutaran ýalydy. Olar gijä galypdylar. Howlukmak gerekdi. Ylgamalydy. Ýok, uçmalydy. Biri edil onuň ganatyndan aslyşan ýaly boldy. Al kakmyş, diýip Hasan käýindi. Oň arkasyndan biri, Kime al kaksyn diýen nätanyş ses eşidildi. Hasan gaňyryldy. Ýylmanak daradan geýnüwli ýaş ýigit ýylgyryp oňa seredip durdy. Oň ýanynda owadan ýaş gelin bardy. Dostuna derek Hasan jogap berdi. Bize aklawjy gerekdi, ýetişmändiris. O size nämä gerekdi? Dostumyz türmede otyr, özem bigünä. Aklawjy 500 lira sorady. Biziňem pulumyz ýok. Biz oňa ýalbaryp görjekdik, ynha-da gerek bolsa, eýýäm gidipdir. Nätanyşlar bir-biriniň ýüzüne seredişdiler. Dostuňyzy näme üçin tutdular? diýip, gelin sorady. Jöwdedi kakasynyň puluny ogurlamakda aýyplaýarlar. Ýaş ýigidiň ýadyna düşdi. Ol bi iş hakda gazetlerde okapdy. Eşidipdim. Bigünä diýýämiň? Ogurlyk näme, jenaýat dälmi? Jenaýat, ýöne Jöwdet ony etmedi ahyry. O nähili beýle bolýar? Hasan kwartalda bilenlerini, ýap-ýaňy Dempseýden eşidenlerinem birin-birin gürrüň berdi. Ýaş ýigit pikirlenip durşuna, Gör-le muny, diýdi. Onuň ýoldaşy yzyny ýetirdi. Oglan türmede biderek otyr, sen şu işi almaly. Ýaş aklawjyň özem şeýle pikir edýärdi. Ýöne öňünde duran düşbi gözli oglanyň yzyny gürrüň bermek isleýärdi. Ol ýylgyryp, Eýsem onda goja 500 lira sorapdyr-da, diýdi. Hawa, 500, gymmadrak. E, men ýarsyna kaýyl bolardym. 250 liramy? Hawa, 250 lira. Hasan uludan demini alyp, Kostýanyň ýüzüne seretdi. Şonça pulam hiç ýerden tapyp boljak däldi. Aklawjy, Uzak oýlanýarsyň diýdi hem duýdurman gelne göz gypyp goýberdi. Hasan gaharly oň ýüzüne seretdi. Ulalamsoň menem aklawjy bolaryn. Ýöne seň ýala bolman, bigünäleriň mugtuny aklaryn. Çigit ýalyjygam wyždanyňyz ýok eken, birem ak ýürekli adam tapyljak däl. Hasan horkuldap aglady. Ýaş gelin ony gujaklap, maňlaýyndan ogşady, Berekella, berekella, oglan. Aklawjy Hasanyň elinden tutup kabinetine alyp bardy. Ony diwana oturtdy. Kostýa begenjine göz ýaşlaryny zordan saklap gapdalyna dik durdy. Ahyrsoňy olaň hyjuwly arzuwlary hasyl boldy. Aklawjy Jöwdetiň işini alyp barmaga razy boldy. Özem mugtuna. Hany, nähili, hoşalmyň? diýip, aklawjy ondan sorady. Diýseň hoşal, abi, taňryýalkasyn. Mümkinçilik tapan badyma türmä baryp, Jöwdetiň razyçylygyny alaryn. Hem oň işi bile tanyş bolaryn. Siz oglanlar gelip duruň. Ýa-da, nädiň diýseňiz-le, adresleňizi goýuň, gerek bolsaňyz, özüm taparyn. Hawa, eneligini tapaýsaňyz, ýanyma alyp geliň. Bolýa, abi, biz indi gidiberelimi? Hawa, gidiberiň. Hasan bilen Kosty basgançakdan aşak ylgap düşüp gitdiler. Kiçijik katerjik ýüzüni Galata köprüsine tutup, Altyn şahyň suwuny böwsüp barýardy. Öl urgunlaryň üstaşyr seredip, Jewriýe gar basan Stambulyň göz öňünde ýaýylyp ýatan görnüşine hezil edip syn edýärdi. Dup-dury mawy asmanda gün ýalpyldap durdy. Daş-töweregindäki ähli zat täzelenen ýalydy hem-de göz gamaşdyryjy aklyk bilen ýalpyldaýardy. Howa sowukdy. Durdy hem arassady. Jewriýe birnäçe gezek uludan dem alyp güýç bilen demini goýberdi. Çünki Jewdet hemişe şeýle edýärdi. Ol ony sportsmenlikden öwrenipdi. Ahyrsoňy ol nejis kempiri aldap, Stambula sypyp gaýtdy. Dünýäde Stambuldan uly hem owadan şäher ýokdur. Oň bilen deňeşdireniňde Tekirdag edil oba ýaly. Häzir ol Galata köprüsinde düşer, tramwaýa aslyşyp Soltanahmet metjidiniň ýanyna bökerdi. Bu gün türmä goýbererlermikä beri? Aý, näme bolsa şo bolsun. Goý ol Jöwdet abini görmesinem, barybir ol eýýäm oň ýanyna golaýlady. Okap ýazyp bilmeýän ol ýaman-da. Iki setirjik ýazaga-da onuň ýagdaýyny soraýsaň. Şol aýrylyşan günlerinden bäri ony görübem, o hakda sorabam bilenok. Ol eýýäm türmede dä bolaýmasyn? Türmede bolsa-ha maňa gaharlanýandyr, meni türmä basarlar. Puly ogurladym diýdi hem-de özüni aldandyr öýtmegem mümkin. Heý, bu ýerde aldaw barmy? Men dogrudanam bile bolarymka öýdüpdim. Meni Jöwdet abydan aýryp, mamama gaýtarjaklaryny men nireden bileýin? Ol indi kempire gaharlanmaýardy. Ol oňa Stambula gitmäge rugsat berdi ahyry. Ýöne bir şert bilen. Maňa gulak asmaly bolarsyň, beýik ökjeli köwüş geýersiň, dodagyňy reňklärsiň, tans edersiň, şo gotur güjük Jöwdetiň ýanyna türmä barmarsyň diýip kempir pembe aýdypdy. Jebri ylalaşypdy. Diňe bir Stambula gelmek üçin ol bar zada söz bermäge taýyndy. Hatda hemişekiler ýaly, kofehanalaryň müşderileriniň dyzyna münmäge söz bermäge-de kaýyldy. Emma ol ony hergiz etmez, gowusy goý ony öldüräýsinler. Beýik ökjeli köwüş geýmegi hem, dodagyny reňklemegi hem küýüne getirenok, ýöne gowusy häzir sesini çykarmazlyk. Mamasy bilen ýene-de köne baraga göçüp gelerler. Cygan kempir olaryňkyda ýaşar, goý ýaşabersin, ondan näme zyýan gelýär? Kater Galata köprüne ýanaşmanka, Jewriýe pristana bökdi. Katerden oklanan urgany gapan matrozyň öz yzyndan sögünip galanyny eşitmedi. Jewriýe basgançakdan ok ýaly uçup gitdi. Gapdaldan awtomobiller, tramwaýlar geçip durdular. Jewriýe tanyş ýazgyly tramwaýyň yzyna aslyşdy. Türmä eliň boş nähili baryp bolar diýen pikir oň beýnisinde at çapdy. Jewriýe Eminöňi pul goşdunda böküp düşdi. Näme etmeli, puly ýokdy. Şeýle-de bolsa, Jewdetiň ýanyna eli boş barasy gelmeýärdi. Ýöne hökman gitmelidi. Sadaka diläýse näderkä? Tramwaý duralgasynda adam köpdi. Jewriýe agsaklap, Allanyň haky üçin, iren çalaňyzyň hatyrasyna eşiliňizden bereweriň. Üç gündür duz dadamok. Gyşyna gar ýaganda, mamam ömür syrkaw diýip, süýkdürdi. Jübüsinden eplem-eplem bolan resept çykaryp ýene dowam etdi. Daýzalar, daýylar, şu reseptlere dermanam alyp bilemok. Juwanlygyňyzy Alla penasynda saklasyn. Özüniň hilesine aldandy öýdüp Jewriýe, gartaň geýnüwli adamyň ýanyna bardy. Olaryň hilesine düşündi. Ýok bol diýip, o gaharly hümürdedi. Maňa ýaş diýmegi nirden tapdyň? Şeýle diýse-de, o jübüsinden on kuruş çykaryp, ýigrenç bile Jewriýä uzatdy. Pul alyp Jewriýe bir kempirjigiň ýanyna bardy hem-de sesini peseldip ýaňky tärini gaýtalamagy ýüregine düwdi. Alla siziň juwanlygyňyzy uzaltsyn, daýza jan! Kempir töweregine garanjaklady. Gyzjagazyň özüne ýaş diýmegi oň göwnüne ýarady. Ýöne ol kimdir biriniň eşidäýmeginem islemeýärdi. Hiç kim olara üns bermedi öýdýän. Onsoň gedaý gyzjagazdan basymrak dynmak üçin olam on kuruş berdi. Şeýdip, bir sagadrak wagtyň içinde Jewriýe 73 kuruş ýygnady. Peýnir bassyrma, kolbasa hem fransuz bulkasyny satyn alyp, baryny kagyz haltajyga saldy-da, ýene tramwaý duralgasyna ylgady. Bassyrma diýmek sarymsak hem burç gatylyp, güne kakadylan sygyr eti diýmek. Bu gezek Jewriýe tramwaýdan aslyşmady. Wagona girip, çyn ýolagçynyň edişi ýaly o bilet aldy. Agşam Jewriýe elbetde mamasyna Jewdetiň ýanyna barandygyny aýtmaz. Ol ýene-de birnäçe kuruş ýygnar-da olary kempire eltip berer. Ol ähtimal onuň nirede bolanyny sorabam durmaz. Jewriýe Sultanahmet metjidiniň ýanyna düşüp türmä ugrady. O taýda ol duýdansyz ýerden Kostýa duşdy. Örän begendi. Ol edil jynly ýaly, Kostýanyň boýnuna zyňdy. Olar ogşaşdylar. Nireden çykaýdyň, Jewriýe? Öten agşam biz Tekirdagdan geldik. Ýagdaýlaň nähili? Oňat, seňki nähili? Jewdet abyňky nähili? Kostýanyň gözleri uçganaklady. O heniz-ä türmede, ýöne basym biz ony o ýerden çykararys. Çynyňmy? Nädip? Kostýa Hasan hakda, ýaş aklawjy hem oň aýaly hakda birin-birin gürrüň berdi. Jewriýäň göwrüm birneme giňeldi. Ony Jewdetiň täze dosty Hasan gaty gyzyklandyrdy. Ol haçan geler, Kostýa abi? Hasan aklawjynyň ýanyna sowuldy. Basym bir ýere geler. Kim oň özi? Mekdepde okaýar. Şo bolmadyk bolsa, bir aklawjam mugduna Jewdetiň işini boýnuna almazdy. Diýmek, aklawjyny Hasan boýun edipdir-de. Wah, bilen bolsamdym. Näderdiň? Aý, ýalbarma, kömek edýän bolsa. Bolşuň nähili? Iş ýalbaryp ýakarmada däl, diňe Hasan adama täsir etjek söz tapýar. Jewriýe oýlandy. Ony olam oňarýar. Eger oňarmaýan bolsa, oňa şu gün bir adam bir sadaka berermidi? Nämä oýlanýarsyň, Jewriýe? Jewdet aby hakda. O heniz hiç zatdan habarsyz ahyry. Hawa, habarsyz. Aklawjy düýn gelmelidi, ýöne gelip bilmändir, şu gün geler. Bizi görse baý Jewdet begener-ä, o belki horlanandyr. Jewdet dogrudanam horlanypdy. Aýratynam Mürrük bile bolan uruşdan soň. Onda şeýle bolupdy. Hasansyz onuň ýaşaýşynyň ugry ýokdy, dogry, onuň ýorgan-düşegem, gap-gaçlaram bardy, hatda ýoldaşlaram bardy. Diňe bir zady, ýürekdeş dosty ýokdy. Jewdet syr bermegi halamaýanam bolsa, häzir onuň näme üçin gamlanýanyny Hasan soraýsa, ol içini dökäýjek ýalydy. Ol hatda Hasanyň özüne goýup giden ýorgan-düşegini hem oňly ýazyşdyrman, onuň arasyna girip ýorgan başyny çekdi. Barybir ol uklap bilmedi. Gözüni ýumdugy, onuň öňünde Hasan dikelýärdi. Onuň gowulygyny diýsene, hiç wagt Jewdetiň şeýle ýoldaşy bolmandy. Dostlary Kostýa, Jewriýe bardy, ýöne olar Hasança daş ýokdular. Ol olara hiç zat aýtma diýip, pugtadan-pugta sarganda-da, olar dillerinden sypdyrdylar ahyry. Ýok, görýän welin, Hasan her näçe aýtsa-da, oňa uniwersiteti gutaryp aklawjy bolmak nesibesi ýok öýdýän. Ýok, bu amala aşmajak arzuwlar ahyry. Kakaňy aklawjy tutmaga yraryn diýip, Hasanyň aýdanlaryna hem oň ynamy azdy. Hasan elbetde okaram, dogtoram bolar, a ol Jewdet, o türmede çüýrär. Kakasynyň bolsa şo gelmän ýörşi. Jewdet saklanyp bilmedi, ýuwaşjadan aglady. Mürrügiň nadara sesi ony huşuna aýlandyrdy. Dur, bihepbe! Düşegiňi ýygna, nejis ogry! Jewdetiň üstünden ýorganyny sypyryp, Mütrük ony bir gapdala zyňyp goýberdi. Anha, şu ýerde-de Jewdetiň sabyr käsesi doldy. Ol gazap bile duşmanyň üstüne topulyp, onuň ýakasyndan şapba tutdy. Mütrügiň hemişeki batyrlygyndan nam-nyşan galmady. Ol goldaw isleýän ýaly daş-töweregine nalajedeýinlik bilen garandy. Gülki ýuwaşady. Ýüzlerden ýylgyrma öçdi. Ýöne hiç kim Mütrüge kömege gelmeýärdi. Kiçijik jenaýatçylar gözlerini tegeleşip, soňuna garaşýardylar. Mütrük bolsa özüniň nähili masgaraçylykly ýagdaýa düşenine gözi ýetip, halys aljyrady. Ol diňe häzir garşydaşynyň güýjüni ilkinji gezek duýdy. Hemişe bil baglap ýören ekabyr ýoldaşlary asyl oňa kömek etmegi ýüreklerine düwmeýärdiler. Nätmeli? Hemmäň gözüniň öňünde abraýdan düşäýmeli bolarmy? Ol onda hiç kime bir agyz söz aýtmaga milt edip bilmez ahyry. Goýber! diýip, müdrik naýynjar ses bilen gümmüsüm etdi. Ýöne weli Jöwdet goýberäýer ýaly däldi, onuň elleri ony at agzy ýaly berk gysýardy. Hany ýaňky aýdanlaňňy bir gaýtala. Goýber diýýän saňa, erbet bolar! Müdrik heniz sypjagam bolup dyzaýardy. Ilki näme diýeniňi gaýtala. Goýber, ony saňa aýdaýyn. Gysaç gowşady. Hany aýt. Mütürigiň aýdanyny gaýtalamakdan başga alajy galmady. Ýöne heniz sözüni soňlamaka garaşmadyk zady boldy, ýumruk. Mütürigiň burnundan gan dogduryldy. Ikinji, üçünji urgular ony ýere ýassady. Mütürik agyrydan hem gorkudan uwlaýardy. Şonda-da Jöwdetiň agyr, agyr ýumruklary ony öz ugruna goýmaýardy. Nirä gaçsa yzyndan ýetýärdi. Bir çirkin gykylyga, birini pyçaklaýanlaýmasynlar öýdüp, beýleki kameralardan tussaglar ulaşyp geldiler. Kamera gözegçileri kürsäp urdular. Olar Jöwdeti mütürikden çekip aýryp, oňa şarpyk baryny çaldylar we türmäniň kanselýariýasyna baka süýrediler. O ýere gana bulaşan mütürigem getirdiler. Näme üçin urşanlaryny soranlarynda, tussaglar ezýet çekeniň tarapyny çaldylar we bar günäni Jöwdete ýapdylar. Mütürik hamana Jöwdetiň ýanyna gelip, Tur, gardaş, düşegiňi ýygna, men kamerany süpürişdirjek diýenmiş. Jöwdet bolsa oňa sögüpdir. Baram şundan başlanypdyr. Türmäniň naçalnigi we saklaw naçalnigi näçe jan etselerem Jöwdet bir agzam geplemedi. Ahyrda ony gepletjek bolup eden synanyşyklary puja çykansoň Jöwdet, Ol öňden maňa süýkenýärdi. Almytynam aldy diýip günäni öz boýnuna aldy. Ony ýalňyz saklanýan garaňky kamera saldylar. Ol bu ýerde bir hepdeläp diňe çörek suw bilen oňmalydy. Gaýdyp düzgüni bozmaga öwrendikli bolmaz ýaly. Jöwdet gapynyň aňyrsynda gözegçiniň öz adyny birnäçe gezek gaty ses bilen gygyranyny eşidip huşuna aýlandy. Näme bolduka? Ýa kakam geläýdimika? Geläýenem bolsa häzir olara görüşmäge rugsat bermezler. Jerimä düşenlere görüşmäge rugsat bermeýärler diýip Hasan bir gezek aýdypdy. Onuň ynjalygy gaçdy. Belkem kakasyna mütrük bilen urşanyny aýdandyrlar. Kakasy näme diýdikä, belkem, ol oglanjyk hiç haçanam adam bolmaz. Ol asyl türmede-de özüni alyp baryp bilenok diýendir. Gözegçi ýene birnäçe gezek onuň adyny tutup gygyrdy-da, sesini goýdy. Diýmek, dogrudan-da, oňa hiç kim bilen görüşmäge rugsat bermezler. Jöwdet nälaç galyp, düşegine ýykylyp, ýüzüni ýorgana berdi. Birnäçe wagt geçensoň, ol açylýan gulpuň jygyldysyny eşitdi. Ýerinden syçrap turdy. Bu näme boldugy? Belkem, her zadam bolsa ony görmege çekjekdirler. Gapy açyldy. Bosagada iň hyýrsyz gözegçi durdy. Onuň türmeçileriň ýalňyz saklanýan kameralarynda bellenmegi tötänden däldi. Hany çyk! Jöwdet çykdy-da, gözegçiň yzyna düşdi. Olar birnäçe koridoryň duşundan geçdiler. Basgançakdan ýokary çykdylar. Türmäniň naçalniginiň kabinetine bardylar. Jöwdet muny gapyň ýokarsynda asylgy duran ýazgydan bildi. Ol girdi. Öz gözlerine ynanmady. Çünki bir nätanyş ýaş ýigidiň ýanynda Hasan, Kosti hem Jewriýe durdular. Jewriýe oňa tarap okduryldy-da ony gujaklady. Kosti bilen Hasanam ylgap geldi. Türmäň naçalnigi Jöwdetiň hekaýatyny eýýäm bilýärdi. Şoň üçin olam gozgalaňa düşüpdi hem-de sesini çykarman aklawjyň ýüzüne seredýärdi. Ara düşen ümsümligi türmäň naçalnigi bozdy. Eşidýärmiň? Jenap aklawjy seň işiňi alyp barmaga taýyn. Ol bu ýere seň razyçylygyňy almaga gelipdir. Näme aýdyp bilersiň? Jöwdet ýaş aýlanan gözleri bilen aklawça seretdi-de, ýene ýüzüni aşak saldy. Youtube Mirasym kanaly. Kakaň portfelinden pul almadygyň dogrumy? Jöwdetiň ini tikenekläp gitdi. Birden kakasyny türmä salaýdylar. Ýok, diýip, o jogap berdi. Ogurladym, ýakdym. Ýalan, jenap naçalnik, ýalan, diýip, Hasan hyjuwly gepledi. Ol ýene kakany türmä basarlar öýdüp gorkýar. Kakasy bolsa eýýäm Hasan sakyndy. Ýaşyrmak nämä gerek diýip türmäň naçarlygy oýlandy. Indi barybir ol Kakaň öldi. Çynyňy aýtsaň, oglum, özüň halas edersiň diýdi. O näme diýýär? Kakaň öldi? Jöwdet gözlerini tegeläp töweregine aljyraňňy ýaltaklady. Başynda türmäniň naçalnigi oturan stola tarap birnäçe ädim ädip o saklandy. Kakam ölüpmi? Otaga ümsümlik aralaşdy. Jenap naçalnik, meň kakam öldi diýdiňizmi? diýip, Jöwdet gaýtalap sorady. Başga alaç galmansoň, türmäň naçalnigi gaýtalady. Hawa, öldi. Jöwdetiň gözüniň öňünde bar zat, diwarlaram, adamlar pyr-pyr aýlanyp başlady. Aýak üstünde durjak bolup, ol stoluň erňegine ýapyşdy. Soň ýuwaşlyk bilen özüni skameýka goýberdi. Suw getir diýip, naçalnik gapyda duran gözegçä gygyrdy. Jöwdet töweregindäki adamlaryň hiç birini, ne Hasany, ne Kostýany, ne Jebriýäni, ne aklawjyny görýärdi. Ony hatda duýdansyz peýda bolan türmeden boşamak mümkinçiligem begendirmeýärdi. Göwnüne hiç halamaýan ýaly bolup ýören kakasy, häzir ýylgyryp, äýneginiň tegelek aýnasynyň üstaşyr seredip, Diri bolan bolsam, heý, men seň ýanyňa gelmezmidim, oglum diýip, aýtmakçy bolup duran ýalydy. Jöwdet zady aňşyrman, bir hili kagyzlaryň aşagyna gol çekdi. Özüne getirilen iýmitli düwünçekleri aldy-da, gözegçiniň yzyna düşüp gitdi. Türmäň naçalnigi jezasyny ýatyrdy. Jöwdet umumy kamera gaýdyp bardy. Oglanlar geň galdylar. Hemmeden beter Mütrük geň galdy. Jöwdeti ýalňyz saklanýan kamera bir hepdelik salypdylar ahyry. Basym gözegçi ýorgan-düşegini getirip kameraň ortasyna zyňyp goýberdi. Jöwdet iýmitli düwünçekleri ýere oklap goýberdi-de, diwaryň düýbünde çommalyp oturyp ellerini ýüzüne tutdy. Häzir ol diňe kakasy hakda oýlanýardy. Öýlerinde enelik peýda bolansoň, ol kakasyna nähili gödek daraşylýandygy barada jany agyrma bilen ýatlaýardy. Kakasy şonda-da oňa bir gezegem temmi bermändi. Jöwdet biriniň öz egnini ellänini gördi. Gaňrylyp seretdi. Ol şol düýşünde ejesini çagyran kiçijik ogrudy. O mylaýym ýylgyryp durdy. Men düşegiňi saldym, Jöwdet abi, bar ýat. Ýorgan-düşek hakykatdanam ýazylgydy. Jöwdet ýerinden turdy. Ýerde çaşyp ýatan düwünçeklerinem unudyp, düşege özüni goýberdi. Oglanjyk düwünçekleri Jöwdetiň düşeginiň ýanyna daşady. Näme, kelläň agyrýamy, Jöwdet abi? Mende aspirin bar. Jöwdet turup oturdy. Ol özüni Hasanyň goraýşyny ýatlady. O mundan beýläk Mütrügiň hiç bir sebäpsiz urup kart oýnamaga, meň çekmäge mejbur edip ýören şujagaz oglanyny hiç kimiň ynjytmagyna ýol bermez. Jöwdet, Ýagşy hany, getir bärik aspiriniňi. Dogumlyja oglanjyk öz düşegine tarap ýelk ýasady. Köne penjeginiň jübüsinden paraşoklar alyp, Jöwdete getirip berdi. Çaý gaýnadaýynmy, Jöwdet dagy? Gaýnat, Hüseýin. Meň çäýnegimi al, suw guý-da, getir bärik. Men özüm peçde oturdaýaýyn. Bolýa. Oglanjyk kameradan ylgap çykyp gitdi. Jöwdet pejiň ýanynda çommalyp, ýerine oturan Mütrüge gözüniň gyýtagyny aýlady. Olaň göreçleri garpyşdy. Mütrük nazaryny bir tarapa sowdy. Onuň gözgyny, gorkularyň görnüşi bardy. Ýenjilen burny çişipdir. Gözüniň öňünde gara tegmiller görünýärdi. Onuň ýanyna dostlarynyň biri geldi, eginden tutup silkeledi. Tur, bir gezek, ýarym gezek kartjagaz oýnaly. Mütrük oýa batyp otyrdy. Hatda oň ýüzüne-de seretmedi. Tursana, samsyk, diýip, o ýene gaýtalady. Mütrük gymyldamadam. Tumşugyňa kakansoňlar, huşuňa aýlandyňmy? Ha-ha! Kiçijik ogly çäýnegi getirip peçde oturtdy. Onuň gözleri begenç bilen uçganaklaýardy. Mütrük şa ony häli-şindi urýan Mütrük, onuň gorkýan Mütrügi häzir özi çykgynsyz güne düşdi. Jöwdetiň ýanyna gelip, ol düşegiň bir gyrasynda oturdy. Berekella, Jöwdet abi, sen bolmadyk bolsaň, o bizi urar ýörerdi. Näme diýdiň? Hawa, urardy. Pulumyzy alardy, meň çekdirerdi. Olaň ýanyna beýleki oglanlaram gelip başladylar. Basym tutuş kamera Jöwdetiň düşeginiň töweregine üýşdi. Mütrük indi öňki Mütrük däldi. Özüniň öňki dostlarynyň Jöwdetiň tarapyna geçenlerini görmek oňa agyr degýärdi. Ol ýuwaşja ýerinden turup, kameradan çykdy. Koridorda öňe-yza gezmeläp ýörşüne, ol diňe Jöwdet hakynda oýlanýardy. Onuň şeýle güýçlüdigini bilen bolsa, onda ol uruşmazdy. A bular? Edil dildüwşen ýaly. Soňundanam masgara edip güldüler. Häzirem gülüňi goýanoklar. Birden Mütrük diwaryň düýbünde ýatan çilim taşlandysyny gördi. Bütin diýen ýaly diýip ol begendi. Çilim çekesim gelip ölüp barýan. Almak gerek gör nädip alsamkam. Hemişe ýanap ýören oglanlarynyň biri oň gözüne ildi. Oglanjygyň egin-eşigi sal-saldy, aýagy ýalaňaçdy. Hanha çilim al-da, maňa getirip ber. Oglan hemişe Häzir Mustapa abiniň deregine ýene näme gerek diýen ýaly eginlerini gysdy-da aňry gidiberdi. Mütürik oň yzyndan hyýrsyz seredip galdy. Diýmek, oň abraýy düýbünden ýokdy. Indi sümükgüllere-de bir zat diýip boljak däl-ow. Ol çilim taşlandysyny özünden öň alarlar öýdüp gorkýardy. Ýöne özüniňem ýerden göteresi gelenokdy. Ol elini arkasyna tutup, uzak wagtlap öňe-yza gezmeledi. Soň ýüregini bire baglady, näme bolsa şo bolsun-da, egildi-de, çilim taşlandysyny garbap aldy. Ol onuň özüne gelişýän zat däldigine düşünýärdi. Ýöne mundan beýläk, görnüşine görä, şeýdip ýaşamaly boljak öýdýän. Hiç kimiň azaryna-da däl. O çagalar kamerasyndan her edip-hesip edip alyp bilen zatlarynyň hasabyna ýaşaýardy. Jewdet onuň petulysyny bereli bäri welin, körpeler ony hasabam etmeýärdiler. Olaryň özleri-hä gülmäge milt etmeseler etmezdilerem welin, ekabyrlar gülýärler-dä. Mütürigiň ýanynda ekabyrlardan biri, Kadyr geldi. Dostuň daşyna oglanlar üýşüripdir, çaýjagaz içýärler. Mütürik Kadyrynyň kimi diýýänine düşündi. Şonda-da, Meň haýsy dostum diýip soran boldy. Haýsy? Şo tumşugyňa kakan-da. Bar jähennem! Ah, sen ýene üýrýäňemmi? Ynha Jewdete aýdaryn. Mütürik Kadyrynyň ýaňsylaýan ýylgyrmasyndan gutuljak bolup, bidir gitdi. Çilim otlanyp koridorda gezmelemäge başlady. Bir zat edip, şu Jewdetden dynmak gerek, ýöne nädip? Dogrusyny aýtsaň, çykalga bardy. Bir zady bahanalan bolmaly. Ýykaga-da ýagşyja ýençmeli. Ýöne bir bolmaýan zady bar. Ýeke özüniň güýji ýetjek däl, oň eliniň nähili agyrdygy Mütürigiň ýagşy ýadyndady. Şo wagt gözegçiler ýetişäýmedik bolsa, Jewdet ony öldürjekdi. Gowsy o gije ýatyrka pyçagy düsdüräýmeli. Onuň gözleri uçganaklady. Karara gelindi. Ol şeýle-de eder. Ýary gijeler hemmeler ýatyrka, Zuladan pyçagy çykaraga-da, oň düşeginiň ýanyna bukdaklap barar-da, edil ýüreginden urar. Dogtor gelýänçä, eýle-beýle bolýança giç bolar. Jewdet amanadyny tabşyrar. Onuň üçin özüne-de näme, bäş ýyl bererler-dä, köp-ä bolmaz. Bolanda näme, ol onsuzam tussagda otyr ahyry. Azatlyga çykmak nämä gerek diýsene. Kakasy ony görmese şonça şat. Ejesi ýokka bir eýýäm ölüpdi. Ne agasy, ne daýysy, ne daýzasy hiç kimi ýok. Dogry, pyçagyň eýesi Kadyry. Oň zyýany ýok-la. Ony gijelerine çykaryp, daşa çalar. Howlugyp durasy ýok, işi ýok. Sokagada bir towlaryn göri gözi hanasyndan çykaýar. Mütürik çiliminiň galyndysyny taşlap, çalt kamera girdi. Dogrudanam, hemişe onuň ýanynda bolup, ondan Hudaýdan gorkuşlaryndan beter gorkýan oglanlar Jewdetiň daşyna egrilişip çaý içýärdiler. Dünýädäki bar zady näletläp Mütürik öz düşegine bardy. Men näme üçin geldim-ä? Bu ýerde maňa näme gerekdi? Bir salym durup Mütürik ýene-de kameradan çykyp gitdi. Indi onuň bir zada gözi ýetdi. Jewdetden dynmagyň ýeke ýoly ony öldürmek. Ana şonda. Şonda ol öňküsi ýaly kamerada hojaýynçylyk eder hem hemişe öz öňünde daraklygyna basyp artykmaç bir söz aýtmaga gorkup ýören ogrumsyklaryň şu edenlerini iki esse çykarar. Mütürik ýokarky dodagynyň üstündäki saryja tüýjagazlary sypalady. Dabanymy ýalamaga sizi mejbur etmesem, meni ýer ýuwutsyn. Ol dişleriniň arasyndan jytdylladyp beton pola tüýkürdi. Şoňa baýrynýamysyňyz? Baýrynyberiň bakaly. Men siz ýaly ogry däldirin. Men adam öldürdim, adam! Mütürik uzyn gije ýatmady. Pyçagy ýiteltmekçidi. Ýöne hiç ony bukudan çykarmaga bogunysmady. Hemmeler uklap ýatyrka, Jewdeti öldürmäge-de ýürek edip bilmedi. O gorkýardy, birden Jewdet oýanaga-da, elinden pyçagyny alyp, oň özüni pyçaklaýsa? Hasan iki günden soň görüşmäge gelende, Jewdetden Mütürigi sorady. Jewdet, Oglana nebsiň agyrýar. Oglanlar ony terk etdiler. Hiç kim oň bilen dostluk gatnaşygyny edenok diýdi. A ekabyrraklar? Olaram gabat gelen ýerine kakdyrýarlar. Irle kameradan çykyp gaçyşýar, ýigrenen men. Ýeke galypdyr-da, şeýle boldugy-da. Hasan bir salym pikirlenensoň, oň bilen ýaraş diýdi. Nädip? Bir zat tap-da, gürrüň açjak bol. Jewdet bu hakda öňdenem oýlanypdy. Ýöne bir pikirinden el çekipdi. Ol-a gorkup diýerler, diýerler öýdüpdi. Ertirlerini oglanlar bilen çaý içmäge oturanda, mütrügem çagyraýmak hyýaly birnäçe gezek kellesine gelipdi. Bir gezek Jöwdet metjidiň gümmezinden gurşun ogurlan oglanlara öz hyýalyny mälim etdi. Olar garşy çykdylar. Muň nämä geregi bar? Näme üçin häzir mütrük hemmeden gorkýar hem düýbünden zelelsiz? Onuň bilen ýaraşaýdygyň, onda biz hatda ony saňa ýamanlasagam, ýamanlamasagam, ol bary bizden ar alyp başlar. Jewdet olara göwünlik berdi, Gorkmaň. Ýeke o däl. Indi asyl hiç kim uruşmaz. Hany şu stakana çaý guý-da, bir çemçe şeker at, peýnir, çörek al. Kiçijik ogry ynanmazlyk etdi. Ol birden sögünip başlasa, almasa nätjek? Alar. Sögünerem öýdemok. Sögüniberse-de, onnoksany onsoň göreris. Mütürigiň oýanyp durşudy. Ýüzi-gözi gamaşykdy. Oglanlaryň ýene-de Jöwdetiň daşyndadygyna oň gözi ildi. Şo bada keýpi gaçdy. Ol öz gorkaklygy üçin özüne gaharlanýardy. Gündiz ol şu gün agşam pyçaklaryn diýip gezýärdi. Gije geldigem bar gaýraty-ýöm ýok bolýardy. Adam öldürip türmä düşübem gel-gel bir topar nejis ogrularyň gözüniň alnynda ryswa bolşuny diýsene. Ýorgan-düşegini ýygnan bolsan bolansoň. Onuň birdenkä eli bir stakan çaýly, çörekli hem peýnirli, sesini çykarman duran oglana gözi düşdi. Mütürik yzgytsyzlyk bilen ondan sorady, Eý, sen, bu näme boldugy? Oglanyň gözlerinden gorky peýda boldy. Jöwdet abi berdi. Mütürik kameraň beýleki dulunda oturan Jöwdete seretdi. Geň zat, Jöwdet oňa mähirli garaýyş bilen seredip dur. Mütürik nazaryny ýere dikdi. Olar urşup durlar ahyry. Ol ýaňyja-da Jöwdeti öldürmegiň ýoluny agtarýardy. Eýsem şeýle bolaýarmyka? Biri bilen urşaýsa, onuň ömürlla ýaraşmasy bolmazdy. Çaý getiren oglana bir seretdi-de, Mütürik kameradan ylgap çykyp gitdi. Kiçijik ogry o zatlary yzyna Jöwdete eltip berdi. Hiçdenem almady Jöwdet abi. Jöwdet baryny görüp otyrdy. Ol şeýle bolarmyka diýibem oýlanýardy. Aýby ýok, özüňiz içäýiň diýip ol hemmelere ýüzlendi. Oglanlar çörege, peýnire, çaýa açgözlük bile ýapyşdylar. Jöwdet hiç zat iýmeýärdi. Ol açyk gapydan koridora äňedip otyrdy. Mütürigiň çykaran hokgasyna onuň gahary gelmeýärdi. Oň ýerine özi bolsa-da şeýderdi. Ertirlik edilensoň, Jöwdet koridora çykdy. Mütürik iki eli bilen kellesini tutup, diwaryň düýbünde çommalyp otyrdy. Jöwdet golaý baryp, onuň ýanynda oturdy. Mütürik oň gelenini duýmady. Soň birden oňa gözi düşüp sanyrap gitdi. Ol oturan ýerinde böküp turdy-da gaçmakçy boldy, ýöne Jöwdet oň eline ýapyşyp saklady. Näme üçin ýaraşasyň gelenok? Mütürik ýüzüni sallap, ýygrylyp, sesini çykarman durdy. Näme, biri-birimize duşman bolup galmagymyzy isleýärmiň? Mütürik sesini çykarmady. Gabygynam galdyrmady. Onuň ýaňagyndan bir düwmejik gözýaş syrygyp, beton poluň üstüne gaçdy. Jöwdet hoşamaýlyk bilen, Geý ýaraşaly, dost bolaly. Meň günäkär däldigimi özüň bilýäň ahyry. Özüň yrsaradyň. Seň bilen uruşmak meň hyýalymda-da ýokdy. Sen mejbur etdiň. Nejis ogry diýdiň, kemsitdiň, diýdi. Mütürik sesini çykarmady. Munuň beýdip durmagyna Jöwdet onuň öz günäsini boýun almasy diýip düşündi. Mütürik birden uludan demini alaga-da, hyrra öwrülip kamera girip gidiberende-de, Jöwdet öýkelemedi. Bir salym duransoň, ol onuň yzyndan bardy. Mütürik düşegine ýüzin berip ýatyr eken. Jewdet ýuwaşlyk bilen ýanyna bardy-da, oň başyny sypady. Çülpeler onuň daşyna ýygylyşyp näme bolarka diýip, howsala bilen garaşyp durdular. Mustapa, dost, diýip, Jewdet Mütürigiň çyn adyny tutup mylaýym gepledi. Näme meniň ýüzüme seretmeýäň? Men saňa näme ýamanlyk etdim? Men günäkär däl ahyry. Meni seň özüň kemsitdiň, menem Mütürik dik oturdy. Onuň gözlerinde ýaş buldurýardy. Bes et, Jöwdet! Men özüm nejis. Jöwdet oň elinden çekdi. Sen beýle bir nejisem dälsiň. Gel biziň ýanymyza çaý içeli. Jöwdet çülpere bakan öwrüldi-de, Hany, çaý demläň diýdi. Oglanlaryň birnäçesi çäýnek getirmäge ylgady. Çaý demlenýänçä Jöwdetiň ýeke özi gepledi. Çaý taýyn bolansoň olar turup, Jöwdetiň düşegine baka gitdiler. Kiçijik ogrularyň geň galan nazarlarynyň astynda seslerini çykarman çaý içdiler. Jöwdet bilgeşleýin hiç zat soramady. Ol indi Mustapanyň dogrudanam o diýen erbet oglan däldigini bilipdi. Peýnir bilen çörek iýjekmi? Ýok, Taňry ýalkasyn. Şo günden başlap olar dost boldular. Ekabyr oglanlar bu özgerişe geň galyp aňyrsyna ýetip bilmeýärdiler. Dogry olaryň käbiri Mütürik Jöwdetden gorkýa, aýynha onsoň müzzeräýdi diýýärdi. Ýöne çülpeler weli işiň magazyna ýetipdiler. Başgaça-da baha berýärdiler. Jöwdet abi türmeden çykyp gidäýse-de, Mustapa abiniň olardan ar alyp durmajakdygyna olar ynanýardylar. Olar indi Jöwdede diňe Jöwdet abi, Mütürge bolsa Mustapa abi diýip ýüz tutýardylar. Ekabyr oglanlaryň jany ýanýardy, Mustapa abi bolaýşyny. Mütürikdir oň ady, Mütürik! Çülpeler olaryň aýdanlaryny, Ýok, bu biziň Mustapa abimiz diýip düzýärdiler. Güneşli günler negada bir bolýardy. Gyş gaýduwsyzlyk bilen abanyp gelýärdi. Mustapa ýorgan-düşegini Jewdetiň ýanyna getirip goýdy. Olar gijäniň bir wagtyna çenli Hasan hakda, Jewriýe hem Kostýa hakda gürleşýärdiler. Ýaş aklawjy Jewdetiň işiniň derňewini şowly alyp barýar diýip Hasan görüşmäge gelende gürrüň berýärdi. Eneliginiň henize çenli derňewi bulaşyga salmagyna, sypjyklyk etmegine garamazdan şofýor Ademiň günäsi tassyklanypdyr. Indem ony bir tutaýmak galypdyr. Her näme-de bolsa Jöwdet basym boşar diýip umyt edýärdi. Ol indi kakasynyň ölümi bilen öwrenişipdi. Käwagtlar ol ony düýşünde görýärdi. Goja oňa göwünlik berýärmiş. Ejesem şeýlemiş. Indi kakasy bilen ejesi hiç tersleşmeýärmişler. Hasandan aýrylyşma oglum diýip, olar maslahat berýärmişler. Onuň aýdanyna hä diý, onsoň bar gowulyga çeker. Dogrudanam Jöwdet Hasany kim bile deňeşdirjegini bilmeýärdi. Ýöne ol barybir Gyzyl şarf otrýadyndaky Billi hiç ýadyndan çykaryp bilmeýärdi. Güýç hem çalasynlyk ýöne-möne zat däl. Eger ol mütrügi ýençmedik bolsa, olar häzirki ýaly dost bolarmydylar? Bu ýerde türmede, agzyň mumly ýaly bolmaly. A erkinlige çykaýsa ol Kosty bilen Jewriýäni bir gyra çeker-de, Amerika gaçmak üçin, öz çeken planyny gizlinlikde olara aýdar. Ýa gowy bolar-ow. Olar kolýaskaly motosiklet edinerler. O motosikletler Nyşandaşydaky, Şimlidäki ýa-da Maçkadaky uly öýleriň öňünde köp, soň bolsa portdaky uly parohoda aralaşarlar. Nyşandaky, Şimli, Maçka, Täze Stambuldaky aristokratik raýonlar. Bardy-geldi kapitan hem iki oglanyň älem-jahana syýahatyndaky ýaly, onuň ady nämedir-ä? Sakgally, gök gözli, erni äpet, şybykly rehimdar adam bolaýsa, bar onsoň! Amerika gaçmak islegi günsaýyn barha güýjeýärdi. Amerika hem-de batyr Tompson hakdaky pikirleri hatda oň gijesine Mustapa bile edýän gürrüňlerinde-de oň kellesinden çykmaýardy. Onuň gözüniň öňünde syrtmak oklanýan kowboýlar, ýaýlaryndan ujy zäherlenen peýkam atýan gyzyl hamly hindiler gaýmalaşýardylar. Gije türmäniň diwaryndan daşarda aç möjekleriň ordasy ýaly bolup tupan uwlaýardy. Kameradaky peç sowapdy, gije-de ýarymdan agypdy. Oglanlar bireýýäm uklapdylar, sowuga çydaman, ýuka ýorganlaryň astynda ýygrylyşyp ýatyrdylar. Jewdet bilen Mustapa ýuwaşja gürleşýärdiler. Mustapa birden, Seň basym çykjagyň-a erbet diýip goýberdi. Jewdet ör-gökden geldi. O näme üçin? Heý, men seň ýaly ýoldaş taparynmy? Hah, kelläň gursun diýsene, men seni öldürjegem boldum ahyry. Jewdet ýylgyrdy-da, Sen onsoň ony nädip etjekdiň? diýdi. Näbileýin. Ýöne meň gaharym gaty gelipdi. Sen meniň tumşugyma kakdyň. Meniň her günüm boýdan başar suw alyp boldy. Dogry, häzirem-ä meň günüm gün däl weli, aý, her zadam bolsa, gam çekme. Men çykamsoň, ýene-de kamerada goçulyk satarsyň. Ýok, men indi öňki mütürik däl ahyry. Asyl bolaýyn diýsemem, öňküligim ýaly bolup bilmen. Indiden beýläk men diňe öz paýyma kaýyl boljak. Erkinlige çykaýsaň birini öldürermiň? Aýdýanyň näme? Men öňem beýle etmedim, etmesem etmezdim. Ýöne ynha, nähili boldy diýsene. Biziň kwartalymyzda bir oglan bardy, oňa Hüseýin diýerdiler. Menden uly däldi. O birden adam öldürdi, türmä düşäýdi. Näçe berenlerem ýadymda ýok, onmy, on bäşmi. Kwartalyň ähli adamlary oň adyny hormat bilen tutup başladylar. Ýogsa, olam meň ýaly ejizdir-ä. Ýöne meni näme üçindir hiç kim sylamaýardy. Mütürik-de mütürik. Asyl şülpe oglanlaram maňa kimsiňem diýmeýärdiler. Ynha, onsoň menem aldym-da. Mekdebem şonuň üçin taşladyňmy? Hawa-la, kwartala gelseňem mütürik, mekdebe barsaňam mütürik. Türmede dynarmykam diýipdim. Ynha, indi bu ýerde-de bir ýerden bilipdirler. Gaharym geldigiçe şonça-da beter gijeleýärler. Mekdepde diýýämiň? Birinji ýerimde ýer-ýurtdan, üçünji klasda iň ökde okuwçydym. Goşmak, aýyrmak, köpeltmek, bölmek hemmeden öň çykarardym. Agaç ussahanasynda näme üçin işlemediň? O taýda-da maňa ähli kişi, ussalaram, kömekçilerem, şägirtlerem mütürik diýerdiler. Şo lakamy bolsa men hiç halamok. Adamam bir mütürik bolarmy? Elbetde bolmaz. Ýogsa men agaç işini gaty gowy görýärdim ahyry. Ondan häzirem gowy görýärmiň? Gowy görýän, ýöne Ýöne näme? Türmede o kime derkar? Bu ýerde-de agaççylyk ussahanasy bar ahyryn. Elbetde bar, ýöne ne saklawlar naçalnigi, ne-de türmäň naçalnigi maňa iş bermezlermikä öýdýän. Näme üçin beýle pikir edýäň? Özüň düşüneňokmy? Olar meň erbetligimi bilýärler. Ak ýürekli işläp biljegime olar ömürem ynanmazlar. Hasan bilen Kostýa bir gezek gelenlerinde Jewdet olar bilen maslahatlaşyp, Mütürik bilen bolan gürrüňi türmäň naçalnigine aýdyp berdi. Ol ilkibada oglanyň pikirine müňkür boldy. Ýöne soň her zadam bolsa agaççylyk ussahanasynda işlemäge Mustapa rugsat berdi. Şofýor Adem oslagsyz ýerden sirkejide peýda bolaýdy. Taýýare tas onuň üstüne topulypdy. Şuny şu gün nirelerde ýitdiň, ýigit? Biziň elliligimiz sag-gurgunmy? Hany gyzylja Ford? Çakylyk gaty geldi, seni gözleýärler. Adem jübüsinden 50 liralyk kagyz pul çykaryp, taýýara uzatdy. Birneme sakladymam gaty görme. Taýýara algysyny alansoň, özüniň ýap-ýaňy ýigrenjini unutdy, birneme ýumşady. Soň berseňem bolardy-la, näme beýle gyssanyp? Bolýa-la, mönsüremesene, senem millioner däl-le. Taýýary puly gara gaýyş tužurkasynyň içki jübüsinde ýygşyrdy. Nirelerde gezdiň-a? Adem ilki bir yşaraty Ankara äkidenini, soňam Boludan bir söwdagäriň maşynyny sürenini gürrüň berdi. Nätdiň onsoň? Iki esse golaý ýondum. O-ho, onda işler ugruna diýsene. Beýle bir ugruna-ra däl, häzir ýene-de gidýän. Şanäze hat bir ýazsaň bolmaýarmy, sen bir adam bol ahyry. Ademiň ynjalygy gaçdy. Näme bolupdyr? Şu taýyk geldi pahyrjyk, seni gözledi. Ademiň howsalasy barha artdy. Näme bolduka? Ankara gidende, ol oňa puljagazam-a taşlapdy. Dogry, üç günden gelerin diýipdi, özem bir hepde gelende. Ähtimal awtomobil edindi, indem jyrdy diýip göwnüne getirendir. Oňa bu ýerde näme gerek bolduka? Bilmedim. Senden pul karz aljak bolunlaýmasyn? Ýok, aýdýanyň näme? Bir sebäb-ä bolmaly ahyryn. Taýýary dişiniň arasyndan jytyladyp eräp barýan hapa garyň üstüne tüýkürip goýberdi. Özünden soraý. Hä-hä, sen bir zat bilýärsiň-dä, şeýlemi? Aýtdym-a özünden sora. Olar synlaýjy nazar bilen bir-biriniň görejine seredişdiler. Ademi gorky gaplap aldy. Gulak as, biz köne dost ahyry diýip Taýýary hym-hym etdi. Wagtyňy ýitirme. Bar-da nämäň nämedigini özüň bil. Adem özüniň hemişe ynjalygyny gaçyryp duran iş hakda gürrüň edýänine düşündi. Şo bada-da Şanäziň ýanyna ugrady. Adem sowugy beýlekinem duýman, Edirnegapa tarap barýan tramwaýyň yzky gapysyna golaý ýerde durdy. Onuň demi ak bug bolup agzyndan, burnundan çykýardy. Belkem, eýýäm Jewdeti sud edip başlandyrlar. Onuň islemeýän zatlarynyň üsti açylandyr. Ademe müňkür bolandyrlar. Şanäziň özem syr beräýmegi mümkin ahyry. O gorkup başlady. Hawa, hawa, mümkin. Maşyn alyp gaçandyr öýdendir. Adem uludan dem aldy. Eňkise goýan pikirler ony barha basmarlaýardy. Şanäziň şeýle pikir etmegi mümkin diýip, ol içinden pikir öwürýärdi. Üstesine-de ol gorkubam ýaňra, polisiýada birden dogrusyny aýdan bolaýmasyn? Onda-ha meň işim gaýtdygy. Gowusy ejemiň ýanyna baraýyn. Hiý, oň bilýän zady ýokmuka? Belkem polisiýa Şanäziňkide güpbasdy urandyr. Öz aýagyň bilen gapana basmagyň näme manysy bar? Ol Fatih duralgasynda tramwaýdan böküp düşdi. Köçejikler bilen diňe oglanjyklara belli bolan gizlin geçelgeler bilen öz öýüne baryp ýetdi we ýeňsek gapylardan içeri girdi. Ejesi jorap torlap oturan eken. Oglunyň howsalaly ak tam ýüzüni görüp kempirem gorka düşdi. Şanäz dogrudanam samsyklyk edip ýa gorkup dil ýazdyran bolaýsa näme? Şanäziň nirede bolýanyny aýt, men ylgap gidip geleýin. Adem ýaýdandy. Elbetde, adresi ejesine beräýse-de bolar, ol Şanäziň ýanyna baryp geler. Bir ýamanam bolmazdy. Birdenem öýüň daş saklawly bolaýsa nätjek? Ejesini saklagada, adresi kimden alanyny soraýmaklary mümkin. Adem, Ýok, o ýere gidip bolmaz diýdi. Kempir alkymynyň aşagyndan çalyp düwen ak ýaglygyny çözdi, alňasap ýene-de düwdi. Onda näme etjek bolýaň? Bilmedim, diýip, Adem jogap berdi. Öýde maňňal ýanyp dursa-da içeri sowukdy. Adem çilim otlandy. Gaharyna otluçöpem döwüp, bir dula zyňyp goýberdi. O dogrudanam näme etjegini bilmeýärdi. Şanäz dogrudanam dil ýazdyraýan bolsa näme? Hiç zady boýun alman diýip, ol ahyr göwnüni bire baglady. Hiç zat bilemok diýerin. Goja dirikä-de, o meň boýnumdan asylyşar ýörerdi diýerin. Ýöne men özüm baş galdyrmadym. Goja ölensoň bolsa, meni al diýdi, ýöne men etmedim. Şoň üçinem meni ýigrenýä, töhmedem edýä diýerin. Goý, urubersinler, başga zat aýtman. Gadem, Näme et diýsene, diýdi. Oň ýanyna baryp gel. Bir bolmasy iş bolaýsa, sen meni gören dälsiň. Men Perili gonakda gizlenerin. Nirededigimi hiç kime aýtma. Işiň rejesi ýaman bolsa-ha, howlynyň derwezesini ýap. Howply bir zat bolmasa-da açyk goý. Men görerin we gelerin. Ýöne meni hiç gözleme, hany ugra. Kempir egnine köneje gara paltosyny atdy. Oglundan adresi alyp hem howlyň içinden geçip, köçä çykdy. Müfit ependi hasasyna söýenip ýuwaşjadan kofehanasyna süýrenip barýardy. Bir ýere ylgaşlap barýan kempire gözi düşüp, ol aýak çekdi. Geň galyp onuň yzyndan garap durdy, soňra ýene-de süýrenip gidiberdi. Ademiň ejesi halys surnugyp, Haýdar köçesinden ýokary galdy we Fatyhyň ýadygärligine baryp ýetdi. Fatyh göni manysynda basybalyjy diýmek. 1453-nji ýylda Konstantinopoly eýelän Soltan Mahmyt II-ä şeýle at berýärler. Edine gapa barýan agzy-burny bilen doly tramwaýa mündi. Onuň howsalasy bir minudam kesilmeýärdi. Ol asyl oglundan Ankarada egleneniniň sebäbini, gyzyl awtomobилiniň niredediginem sorap durmady. Elbetde, onuň başyna uly howp abanandyr. Belkem, Şanäz dil ýazdyrandyr. Indem polisiýa ogluny gözläp ýörendir. Onda näme bolarka? Adem türmä salaýsalar, ol näme ederkä? Ýok, ejiri ýeke onuň ogly çekmeli däldir, goý ol näletkerde heleýem hakyny alsyn. Eger ol razy bolmadyk bolsa, Adem hiç wagtam jenaýat etmezdi. Hapysa jelep. Ol ýaňraýan bolsa? Kempir tramwaýdan Edirne gapyda düşdi. Gerekli köçesini uzak wagtlap gözledi. Ahyr ol wagtyň geçmegi bilen hüýt gara bolan, kä ýerine gök moh biten, üsti gyzyl çerepitsaly köne jaýyň gapysynda peýda boldy. Muhsina daýzany görüp, Şanäz Ademiň gaýdyp gelenini bildi. Onuň nirde ýaşaýanyny diňe şo bilýärdi. Giriň, diýip, Şanäz öýe ündedi. Olar ýokary çykdylar. Bir arrajak kempiriň öňe-yza gezmeläp ýören alnyk otagyndan hem aňry geçdiler. Şanäz gapyny ýapdy. Sizi görenime gaty begendim, Muhsina daýza. Kempir gahar bilen, Meň gulagyma degen gürrüň çynmy? diýip sorady. Şol sirkejide Taýýara we Dempseý bilen bolan gürrüňi aýdýandyr daýy hernä diýip Şanäz pikir etdi. Näme gulagyňyza degdi daýza? Oglumyň dostlarynyň ýanyna dil ýazdyrdyňmy? Adem ony taşlamandyr-da, gaçmandyr-da onda. Ol ahyry gelip dur-ow. Şanäz birden gyp-gyzyl boldy. Men hiç zadam aýtmandym. Men-ä ýöne Ademiň nirededigini soradym. Bolýa, onda polisiýa nädip bilipdir? Polisiýa? diýip Şanäz geň galdy. Kim aýtdyka? Kim aýdanyny-a bilemok. Eger agzyňy ýygman, ýaňrap ýörjek bolsaň bilip goý. Ýeke meň oglum däl, senem oň bilen bile aýagyňy sallap gidersiň. Şanäz, ýaş aklawjy bilen bolan gürrüňi ýatlady. Polisiýa şol habar beren bolaýmasyn? Aýtman, öz aramyzda galar diýip sözem beripdi-le. Gerek bolsa, gorarynam diýipdi. Kabinetde başga-da adamlar bardy, olaram arkaňy alarys diýipdiler. Adem näme gelmedi? Polisiýa güpbasdy urandyr öýtdi. Güpbasdy? Şanäz kempiriň eline ýapyşdy. Aýdýanyň näme, daýza jan? Eşidip duranyň-da. Men şonda aklawja hiç zat aýtmadym ahyry. Aklawja? Oň bilen näme gürrüň etdiňiz? Ynha sözme-söz, A, Adem nirede diýip soraýar. Bilemok diýip jogap berdim. Meni taşlap gaçyp gidipdir. O bolsa, Ähli kwartal ol awtomobili Yhsan ependiň puluna aldy diýýär diýdi. Ana şonda men saklanyp bilmedim. Olar näbilsinler. Olar meň ärim bilen bile içişmediler ahyryn diýdim. Soň ol, Ýagşy, Adem gaýdyp gelmese, sen näme etjek diýdi. Menem onda, Şanäz dymdy-da, öz içinden, Men onda baryny aýdyp bererin-dä. Ony türmä basdyraryn diýip, aklawja beren jogabyny ýatlady. Kempir ondan gözüni aýyrman, Onsoň diýdi. Alla ýary diýdim. Ýalan sözleme. Gördüňmi, şugundyr ýaly gyzaryberdiň. Onuň syryny açaýsaň, özüňem köýersiň. Aklawjyň sypdyryr öýdüp pek umyt edäýmegin. Olaň bary kezzapdyr, özlerine geregini bilerler-de, Hoş gal, men salamat diýerler. Öz najatyňy özüň görüber. Alla şaýat, senem türmelerde entärsiň. Men indi bi işe gatyşmaýan. Onuň üçin agyr jeza bererlermikä diýip, Şanäz türkanlyk bilen sorady. Arkaýyn bolaý, kemini goýmazlar. Şanäz ýere bakyp haşlap dem aldy. Ony gam-gussa büräp aldy. Aklawja gaty köp zat aýdandygyna, düýbünden aýtmasyz zatlar lakgyllandygyna ol indi düşünip galdy. Onsoňam, o gürrüň onuň kabinetinde oturan bir topar kezeki adamlaryň ýanynda bolupdy. Olar geýimlerini çalşyran gizlin agentler bolaýsa näbilsin? Onuň gözleri garaňkyrady. Adem tutaýsalar näme? Olam soň aýdar, Men bu jenaýaty ýeke özüm etmändim. Oň bilen bilýänje zatlary bardyr. Şanäz gorkusyndan galpyldap başlady. Kempir oňa dikanlap nazaryny başga ýana sowmaýardy. Ol Şanäziň bir topar artykmaç zatlar aýdandygyny duýýardy. Juwanlygyň türmelerde kül bolar diýip, Muhsyna daýza takwalyk satýardy. Meň-ä bi işe gatyşasym gelenok. Ýöne ikiňizem, Ademem, senem duzaga düşersiňiz. Çykalga tapmak üçin biz seň aklawja näme aýdanyňy bilmelidiris, aýt, gorkma. Şanäz başyny galdyryp kempire seretdi. Ýogsa-da dogrudanam muňa hakykaty aýdaýsaň näderkä? Aýdyber, gorkma, boljak iş bolansoň, alajyň näme? Aýbyny ýaşyran aýňalmaz. O ýeserler seň bar syryňy alandyrlar, elbetde. Aýt, Adem bilmeli ahyr, ýogsam o neresse edil kör ýaly. O näderkä, gidermikä? Gitjegini ýa galjagyny men bilemok. Menem özüni äkidermi? Gaçjak bolýamyň? Olara aýdypsyň-da onda. Şanäz aljyrady. Ol indi bu gynamalara mundan artyk çydam edip bilmejekdigini bilýärdi. Ol henizem kempiriň elini tutup durdy. Onuň elleri birden derledi. Şanäz aglady. Men dagy näme etmelidim? Adem üç günden gaýdyp gelerin diýipdi. Bir hepdeden köp wagt geçdi, oň walla şo gelmän ýörşi. Şeýtan ara düşdi. Aklawjylar bilen polisiýanyň agzynyň birligini men bilmändirin. Bilen bolsam ömür aýdarmydym. Kempir biljek bolýan zadynyň magadyna ýetdi. Ol ýerinden turdy, şatyr-şutur ýaglygyny daňyndy. Yzyna-da seretmän gapa tarap ýöneldi. Şanäz oň yzyndan okduryldy-da, gapyda durup, onuň ýoluny bekledi. Daýza, daýza jan, diýip, ol kempiriň boýnuna zyňyp ýalbarmaga durdy. Näme bolsa bolsun weli goýa gelip, meni alyp gitsin. Biz bile gaçarys. Özüň bilýärsiň ahyr, men onsuz ýaşap bilemok. Aýt, şu gije gelsin, men garaşaryn. Bolýamy, daýza? Aýtgyn! Ölsemem, oň bile bir ölerin, şeýle diýibem aýtgyn! Kempir jogabyna bir zatlar mydyrdady-da, elini oň egninden sypdyryp, öýden çykyp gitdi. Ademiň ejesi öýlerine baryp, derwezäni giň açdy we ýapmany şo durşuna goýdy. Gögüň ýüzüni bulut büräp aldy. Birden bir hili garaňkyrap duruberdi. Gar güpüledi. Torgaýlap ýagýan gar ýere gaýyp düşýärdi. Howa asudady. Çöp başy gymyldamaýardy. Kempir gaharlanyp, maňňalyň oduny üfleýärdi. Kömür ýanyp gutardy, maňňalyň körüjeginde üýşmejik kül galdy. Adem bir eýýäm gelmelidi. Ýöne henizem gara bermeýärdi. Kempir maňňala ýene-de kömür saldy-da, ota ugrady. Şo wagtam Adem içeri girdi. Näme täzelik, eje? Ol bilip-bilen zatlaryny tolgunyp bir demde gürrüň berdi. Adem sesini çykarman, oň sözüniň arasyny kesmän oň gürrüňini diňledi. Gaçjak bolsa goý, menem ýanyna alsyn diýýär diýip, ejesi gürrüňini soňlady. Ýöne Ademiň öz göwnüne jaý bolan başga bir plany beýnisinde häzir boldy. Häzir Şanäziň bolýan öýüniň bikesiniň ozal jelephana eýesi bolan, ker, körmüş kempirdigi ýadyna düşdi. Adem jübüsinden ýaglyga dolangy pul çykaryp, birnäçesini sanap ejesine uzatdy. Kempiriň gözüne ýaş aýlandy. Işiňi Alla oňarsyn, oglum. Adem oň elini ogşady. Razy bol, kim bilýä indi görüşmek miýesser bolarmy, bolmazmy? Işiňi Alla oňarsyn, oglum, diýip, kempir ýene gaýtalady. Bela-beterden Allaň özi gorasyn. O jelebiň käbir indi barma. Adem garamtyl gök içmejigini geýip öýden çykdy. Gar has güýjedi. Asmandan petde-petde ýagmaga başlady. Daş-töwerek ak çadyra bürendi. Şunuň ýaly wagt Perli gonagyň ýanynda-da, kofehananyň töwereginde-de hiç kim bolmaýardy. Diňe kofehananyň derçirän aýnalaryndan adam kölegeleriniň çala sudury sandyraşyp görünýärdi. Adem esasy köçä çykdy. Gar perdesiniň aňyrsyndan bozdogan akwedugynyň sudury çala belerip görünýärdi. Adem ýakynlaşdygyça, akwedugyň sudury mese-mälim bildirmäge başlady. Ahyr olaryň äpet sütünleriniň arasyndan geçip, Saraçhana duralgasynda Endirnegapa tarapa barýan tramwaýa böküp mündi. Ony bir hili düşnüksiz, barha basmarlaýan gorky gaplap aldy. Biri özüne seredäýse-de ol gorkýardy. Gorky şeýle bir güýçlüdi welin, o gidip barýan tramwaýdan tasdanam özüni oklapdy. Ýöne ol bu pikirini goýbolsun etdi. Çünki howa entek ýagtydy. Şeýle ýagtygözin köçeden ýöremek hatarlydy. Ol Atkaly metjidiniň ýanyna düşdi. Bu ýerde ony tanaýan ýokdy. Ýöne onuň göwnüne häli-şindi birine duşaýjak ýaly bolup durdy. Ol içi adamdan hyryn-dykyn dolan bir kofehana sowuldy. Narda oýnaýanlaryň galmagallary hem gulagyna ilmän, ol tördäki bir stoljugyň başyna geçdi. Oturgyjy süýşürdi-de oturdy. Hawa, üç günden gelerin diýip, özem bir hepdeläp köwlemän, o ýalňyşlyk edipdir. Indi ol oňa düşünýärdi. Iň bolmanda hatjagaz bir ýazmaly eken. Şeýdeniň bilen hiç bir gorkuly zat ýok ahyry. Şanäz hem oňa arkaýyn garaşardy. Ol onuň ýoldaşlaryna we aklawja Adem hakda hiç zat bilmäni üçin gürrüň beripdir ahyry. Aý garaz, soňky tüýkülik sakal ezmez diýenler-de. Ýöne ol ele düşýänlerden däldir. Aýbyňy açyp biljek zatlar ýok etmeli diýip, Adem oýlandy. Bu ýerde meň näme dahylym bar diýsene. Goý öz samsyklygyny görende görsün. Bary-ýogy iki güne gelendim. Eýýäm dilini sypdyrypdyr. Şanäzem edil şonuň pikirini edýärdi. Näme üçin şonda Sirkejä, Ademiň dostlarynyň ýanyna ýeňdi diýsene. Kellesine geleni näme üçin ýaňrat diýsene. Onsoňam näme üçin aklawja we oň ýanyndakylara janyny ynandyka? Ol ätişgir bilen maňňalyň közüni dörüşdirdi. Adem gelmese nätjek? Ony alman gaçyp ötägitse näme? Oň goýberäýen hatasyny diýsene. Hiý, kelläňe geljek zatmy? Äriniň otagyndan Ademiň çykyp barýanyny gördüm diýip dilinden sypdyraýdy. Şanä tisginip gitdi. Birdenkä Adem biläýse, o meni öldürer-ä. Elbetde öldürer. Samsyk janym diýsänim. Edeniň bar ola. Adem gaçjak bolsa Stambula gaýdyp gelermidi? O geplemänem bilerdi. Gelmänem bilerdi. Indi näme bolarka? O meň ýanyma gelermikä ýa gelmezmikä? Meni göresi gelermikä? Geläýse, boýnuna zyňaryn-da toba ederin. Onsoň biz şo bada bir ýerden gideris. Her niçik meň iki adym bar. Emine hem Şanäz. Goý indi Emine adyny tutubersinler. Olam şeýder. Ähtimal onuňam ikinji ady bardyr. Ejesinem ýanymyzda alaýsak bolar. Kempir-ä öýkeläpdir, ýöne zeleli ýok. Henizem meň bilen gowy gepleşdi. Rehimdar eken. Oň ýerine başga biri bolsa meni urardy ýa ýüzüme tüýkürerdi. Meniň halys başym çaşaýypdyr. Aklawjy bilen bir bolaýypdyryn. Muhsine daýzam mamla. Olaň käri melgunçylyk, aldap-ogşap, boýun aldyrmak. Gara gaýgysy sen däl, soňra Näme bolsaň, şo bol diýerler. Maňa türmeden sypmak ýokdur. Men muny açyk bilýän. Şanäziň göwnüne bolmasa, biri gapyny kakan ýaly boldy. Ol diňşirgendi. Edil özi ýene kakýarlar. Adem bolaýmasyn. Oň ýüregi gürsüldäp urup başlady. Çyranyň peltesini towlap ol äpişgäň öňüne ylgap bardy. Gapynyň öňünde garyň üstünde adam kölegesi görünýärdi. Şomyka? Dogrudanam şomyka? Şanäz otagdan ylgap çykdy we öý bikesiniň körmüş kempiriniň ünsüni çekmejek bolup ýuwaşja ýöräp basgançakdan aşak düşdi. Gapyny açdy. Oň öňünde Adem durdy. Geläýdiňmi? Girsene. Garaňkyda ol onuň ýüzüni saýgaryp bilmedi. Ýöne gören sesini çykarmaýşyndan onuň gaharlygyny bildi. Adem bosagadan ätledi. Arkaýynlyk bile gapyny ýapdy. Bodur-sodur içmegine elleri bilen patyladyp garny kakyşdyrdy. Papagyny alyp, eli bilen garny kakyşdyrdy. Näme üçin geplemeýärkä? Näme hiç zat soramaýarka? Şu ýagdaý Şanäzi haýykdyryp başlady. Ýokaryk çykarsymy? diýip, Şanäz gorka sorady. Adem ýene sesini çykarman, öňe düşüp ugrady. Şanäz oň yzyna düşdi. Olar içeri girdiler. Adem içmegini çykaryp, bir gapdal oklady. Soňra papagyny taşlady. Elini bykynyna urup, Şanäze golaý geldi. Öýüň daşyny saklaýan-a däldirler-dä? diýip, o gaharly sorady. Saklaýan däldirler. Näme ýaňrapsyň? Şanaz bu soraga öňden garaşýardy, şoň üçin ol başyny aşak saldy. Ýeri jogap ber. Baryny aýtdyňmy? Eger olar öýi aňtaýan bolsalar, häzirem bizi tutaýsalar näme? Meni türmä basarlarmy? Şanaz mundan artyk saklanyp bilmedi. Hork-hork aglap, Ademiň boýnuna zyňdy. Sen mamla, Adem. Näme aýtsaňam, näme etseňem, sen hemişe mamla. Isleseň meni öldür. Maňa geregem şol. Akmak bolup durun, ýaňrapdyryn. Sebäbi seni söýýän, bijaý söýýän. Gelmezmikäň öýtdüm, aldansyň öýtdüm. Göwnünde gaty ýaman ýaramaz pikirler bolan Ademiň birden öz döşüne gysmyljyrap, gorkusyndan sandyrap duran biçäre aýala nebsi agyryp, ýüregi ezilip gitdi. Ol ony öldürmekçidi ahyryn. Olar bir salym seslerini çykarman durdular. Bolýa-da, olara nämeler aýdyp berdiň? diýip, Adem sorady. Şanäz ondan hiç zat ýaşyrman oňa baryny gürrüň berdi. Eýsem onda adresiňem beripsiň-dä? Adem dişlerini gyjyrdatdy. Hawa, Adem, öldür meni, samsyk men. Baryp ýatan samsyk men. Edäýmeli-de şo, öldür meni. Göz açyp-ýumasy salym Adem ony dogrudanam öldürmäge-de taýýardy. Çalt bol, geýin diýip, bu buýruk etdi. Şanäziň guşy uçdy. Gaçarsymy, Adem, bileje gaçarsymy? Biderek samahyllama, aýdylanyny et diýip, ol onuň sözüni morta böldi. Şanäziň geýinmegine garaşyp, Adem äpişgäň öňünde elini arkasyna tutup durdy. Ol ýekeje ýyldyzagam görünmeýän garaňky asmana seredip, bolup geçen wakalary bir ýandan ýatlaýardy. Mätäç bolmadyk bolsa, hiý ol Yhsan ependiniň puluny ogurlarmydy? Ogurlyk etmedik bolsa, ony gözlemezdilerem. Olam Şanäzi öldürmegiň pikirini etmezdi. Adem ony öldürip bilmedi. Hawa, ol ony edip bilmedi. Beýdäýse, özi üçin hasam erbet boljakdy. Deride ýa deňizde bir ýerde tapylan meýit onuň garşysyna täze subutnama boljakdy. Derňewi öňküdenem çaltlandyrardylar, jikme-jik geçirerdiler. Ýöne ynha, şol jikjerilýän aklawjydan dynyp bolaýsa weli, bolmanam durjak däldi. Emma indi iş bile polisiýada gyzyklanyp ugransoň, bu pikirem goýbolsun etmeli boldy giç. Şanäz oň oýlanmalarynyň arasyny böldi, Men taýýar. Adem yzyna öwrüldi. Şanäz paltosyny geýip, oňa garaşyp durdy. Olaryň göreçleri garpyşdy. Adem oňa ýigrenç bile seretjek bolýardy, ýöne oň kalbynda ýigrençden nyşanam galmandy. Tersine onuň gözleri yşykdan, guwançdan doludy. Şanäzem ony duýup, ýene onuň boýnuna zyňdy. Olaň dodaklary tapyşdy. Meň şu ýere näme üçin gelenimi bilýärmiň? diýip, ol onuň elini mylaýymlyk bilen aýryp sorady. Näme üçin geldiň? Seni öldürmäge. Şanäz geňirgemedem, gorkmadam. Gaýta öňküdenem beter gysmyjyrady. Eýsem sen şeýle iş edip bilermidiň? Şoň üçinem öldürmedim-dä diýjek boldy-da, ýene diýmän saklandy. Biderek samahyllama, çaltrak gaçaly. Gaçaly! Öý eýesi kempir uklapdy. Özem belki eýýäm düýş baryny görüp ýatan bolsa gerek. Olar ony oýarjagam bolup durmadylar. Köçä çykyp, garly gijäniň garaňkylygyna siňip gitdiler. Gapy tark-tark kakylanda, jahan ýagtylypdy. Kempir gözlerini açdy. Gar goýupdyr. Içeri buz ýaryldy. Kempir ardynjyrap, salrak iňläp ýorgandan çykdy. Egnine pagtaly güpbesini atdy. Gury-agyrly aýaklaryny zordan ädip aşak düşdi we gapyny açdy. Oňa äňedişip duranlaryň hemmesi nätanyş ýüzlerdi. Biz Şanäz hanymy görjekdik. Kempir aňşyrman, Näme diýdiňiz? diýdi. Oň gulagy agyrrakdyr diýip biri düşündirdi. Gapyň agzyna kwartalyň adamlary ýygnanypdylar. Her kim gatyrak gygyrmaga çalyşýardy. Ahyry kempir näme biljek bolýandyklaryny aňşyrdy. Ol ýokardadyr, ýatyrmyka diýýän. Şofýor Ademem şu ýerdemi? Kempir ýene-de esli wagtlap düşünmedi. Hiç kimi göremok. O nähili göreňok, diýip, nätanyş barlamaga berlen rugsat hatyny oňa uzatdy. Biz öýi dökmeli bolarys. Olar basgançaklardan ýokary ylgaşyp gitdiler. Öýüň içini mazalyja barlap gördüler. Ýöne hiç kimi tapmadylar. Özümem bilemok, kempir özüni aklamaga başlady. Agşam-a ol şu taýdady, nirä ýok bolanyny akylym haýran. Ony Adem äkiden bolaýmasyn? Ony ýalňyz Allaň özi bilýä. Şofýor Adem bilen Şanäzi köp günläp gözlediler. Ýöne hiç tapyp bilmediler. Olaryň ähli nyşanlary görkezilen telegrammalary hatda iň uzak welaýatlara-da iberipdiler. Olar ýurtdan çykyp gaçaýmadyk bolsalar, ýazykgylary tutmak üçin hemme çäreler görlüpdi. Olaryň tizden tutuljakdyklaryna şübhe galmandy. Taýýarydy. Ademiň ejesi hem Adem bilen görşendiklerini, gürleşendiklerini aýdypdylar. Taýýary asyl sirkejide Ademiň 50 lir bergisini berendiginem aýtdy. Adem bilen Şanäz gaçyp, öz aýyplaryny açdylar. Jenaýatyň syry açyldy. Jöwdetiň aklawjysy Jöwdeti zamun alyp boşatmaklaryny talap etdi. Basym boşadyljakdygy Jöwdeti uly alada goýdy. O nirä gider? Nirde ýaşar? Hasanlardamy ýa Kostülerdemi? Olaň hiç biriniňkä-de onuň gidesi gelenokdy. Eger şeýle mümkinçilik bolaýsa, ol aklawjynyň eden ýagşylygyny gaýtaryp, gaýtarmak isleýärdi. Dogrusy, özi üçin Hasanyň edýän çakdanaşa aladasy ony irnikdirýärdi. Ejesi ölenden soň, o hemmelere, hatda kakasyna-da akyl bermegi öwrenipdir. Indem şol ýüregedüşgünç akyllaryny bermese güni geçenok. Hasan onuň näme üçin, näme sebäpden oda-köze düşýärkä? Oňa näme derkarka? Ekzamen tabşyran bilen, mekdebi gutaran-gutarman bilen Hasanyň ne işi? Onsoňam ol näme üçin şonça wagtlap birine aýakgaby bolmalymyş? Utanç dälmidir? Ýöne ne Hasan, ne-de Kosty özlerine jöwdet aýakgaby öýtmeýärdiler. Hasan diýsene. Ol Jöwdetiň türmeden çykjagyny pikir edende-de begem iki bolup bilmeýärdi. Hatda kakasy fabrikdekä, özi bolsa yhlas bilen sapaklaryny taýýarlanyp otyrka-da ol Jöwdeti unudyp bilmeýärdi. Onuň begenjiniň çägi ýokdy. Ol Jöwdetiň türmeden çykyp öýlerinde ýaşajak we sapaklara bileje taýýarlanjak pursatyna sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Oglunyň ile kömekleşjek bolup edip ýören tükenmez tagallalaryny hemişe makullap ýören kakasy bir gezek Hasanyň pikiriniň-zikiriniň Jöwdetiň boşamalydygyny aňyp, oňa şeýle diýdi, Oglum, bu zatlaň bary gowy zat weli, maňa kyn düşýäninem unutma. Häzir gazanjymyňam ugry ýok. Öweý eneňi seň üçin öýden kowanymy-ä özüň bilýäň. Oňa aliment töleýän. Seni türmeden çykarjak bolubam bar ýygnanjamy harçladym. Men indi garrapdyryn. Ýagty ýalançyda uzak ýaşajagym-ýaşamajagym belli däl, maňa-da haýpyň gelsin. Hasan hamala ilki gezek ukudan açylan ýaly boldy. Näme etmeli onda? Jöwdeti şu agyr ýagdaýda taşlaýmalymy? Sen eliňden gelenini hatda köprägem etdiň. Onda türmeden çykyp, köçede galaýmaly-da. Ýok, ýöne. Ýöne näme? Goja sesini çykarmady. Dogrudanam, oglan köçede galjak bolsa ony türmeden çykarmagyň näme hajaty bar? Bu zatlar meň azaryma däl diýen äheňde aýdanam bolsa, pahyr öz ýanynda ejir çekýärdi. Ol oglanyň başyndan geçenlere beletdi. Ol elbetde, gatlyşmanam biljekdi. Ýöne oglanjykda günä ýok ahyry. Hasanyň jogaba garaşmagy netijesiz boldy. Kakasy özüniň gamgyn oýlaryna gümra bolup galdy. Beýle bolsa, kaka, men hem işläp, saňa kömek bermeli, diýip, Hasan birden aýdyp goýberdi. Garry ussa ogluna argyn nazaryny aýlady. Tolgunmadan ýaňa Hasanyň ýaňaklary ot ýaly lowlaýardy. Näme diýdiň? Okuwymy taşlap işe girjek. Men saňa ýük bolmaly däl, kaka. Mekdebi gutaraýanym bilen entek hemmesi däl ahyry. Soň liseý, uniwersitedem bar. Oň üçin bolsa pul gerek ahyry. Dogry aýdýaň, diýip, goja alasarmyk jogap gaýtardy. Onuň huşunda uzak geçmiş janlandy. Köp ýyllar mundan öň öz ýaşan öýi, öz ojaklary ýadyna düşdi. Goja uludan demini aldy. Menem bir wagtlar oglan bolupdym, oglum. Kakaň hemişe garry bolandyr öýtme. Menem oýnardym, gülerdim. Islän pursatynda dostuma kömege ylgamaga taýyndym. Şähdaçyk dogumly oglandym. Edil seň ýalydym. Onsoňam ýeke men ýa ýeke senmi? Hemme atalaram, hemme babalaram, hemme ogullaram, agtyklaram seň ýaly, meň ýalydyr, oglum. Aňrujy bolar ýaly bolsa, ownuk-uşak ýalňyşlary bagyşlaýandyrlar. Bu gowy zatdyr. Olar ýagşy iş edýärler. Rehimdarlyk adamyň tebigatynda, zannynda bardyr. Ýeri-gögi doga saklaýandyr diýýändirler weli, oňa ynanmagyn. Ýeri-gögi, ýagny dünýäni kömek, rehimdarlyk saklaýandyr, oglum. Sen näme üçin okamadyň, kaka? Näme üçin okamadyň diýýärmiň? Okamak üçin pul gerek, oglum. Meň bolsa pulum ýokdy. Senem menden kine etme, maňa gaharlanma. Ýene nä sebäbe okamanym bilýärmiň? Ýok. Garry atama ýük bolmajak bolup okamadym, diýip, goja montýor jogap berdi-de, Hasanyň ýüzüne ýiti-ýiti seretdi. Oglan ynjalypdy. Kakasynyň ýüregi düşüşdi. Ol muny ogluna köpden bäri aýtmaga çemelenip ýördi welin, amatly pursat tapmaýardy. Ynha indi boldy. Bir wagtlar ol öz kakasynyň ýerini tutuşy ýaly, indi Hasanam şeýledir. Ol şeýle-de etmelidir. Aýalyna tölenýän alimenti, onusynam-munusyna ýetirjek bolup edýän aladalary oglunyň derdeseri, üstesine-de onuň ýoldaşy. Ýok, bu zatlaryň bary oňa gaty agyr düşýär. Hasan elinde tutup oturan kitabyny ýapdy. Ony goltugyna gysyp turdy-da, hemişe okaýan ýeri bolan beýleki otaga çykdy. Bu ýer garaňkydy. Garaňkylygy diňe köçe çyrasynyň äpişgeden düşýän ölügsije sarymtyl yşygy birneme ýagtyldýardy. Hasan kitaby gowşady-da, stoluň üstünde münder bolup duran beýleki kitaplaryň üstünde goýdy. Şo wagtam öz ýeňsesinde kakasynyň, Menem oglum kitaplarym bilen seňki ýaly edip hoşlaşypdym diýen basyk sesini eşitdi. Hasan hyrra yzyna öwrüldi. Görse gapyda kakasy durdy. Oglunyň gözünde ýaş görüp, kakasynyň ýüregi enräp gitdi. Ol saklanyp bilmedi. Gujagyny giňden açyp, Gel oglum, gel ýanyma! diýdi. Goja az salym durdy. Soň gelip, ýuwaşja eňremeden galdyrap duran Hasany gujagyna mäkäm gysdy. Mert bol oglum. Iliň-günüň derdine ýaramak üçin okamak asyl hökman däldir. Bolýa, men indi näme ederin? Işlärsiň. Nähili, nirede? Meň işleýän fabrigimde. Türmeden çykansoň, Jöwdetem şu fabrige ýerleşdirersmi? Elbetde. Ertesi aklawjy Hasandan türmeden çykansoň, Jöwdetiň näme işlejekdigini sorady. Hasan uzak oýlanyp durman, Kakam ýaly ikimizem fabrikde işläris diýip jogap berdi. O nähili, senemmi? Hawa, menem. Okap, aklawjy bolaryn. Ýazyksyz adamlary mugtuna goraryn diýeniň ýadyňdamy, hä? Hasan ajy ýylgyrdy. Iliň-günüň derdine ýaramak üçin okamak hökman däl. Dosýanyň, içi hatdyr dokumentli papkanyň, üstüne gelip ýazyp oturan aklawjy dikeldi. Ruçkasyny goýdy. Ah, şeýlemi? Şu wagta çenli men muny bilmändirin, diýip, Hasan sözüni dowam etdirdi. Eýle bolsa, sen muny kimden bildiň? Kakamdan. Aklawjy dawalaşyp durmady. Täsin, ötgür akyly bolan bir oglanyň şeýle karara gelenine onuň, elbetde, lapykeç boldy. Ýöne oňa nädip garşy çykjak? O hak aýdýardy. Biz, aýalym ikimiz Jöwdet üçin başga zady niýet edipdik. Näme niýet edipdiňiz? Biz ony özümiz aljakdyk. Bize şoň ýaly oglan gerek. Bizde ýaşar. Okasy gelse goý okabersin. Hasan sesini çykarmady. Sebäbi ol Jewdetiň öz işi. Kostularyň maşgalasynda-da Jewdetiň türmeden çykyp näme işlejekligi barasynda maslahat edipdiler. Islese, bizde ýaşabersin diýip, Kostiniň ejesi aýdypdy. Kosti hemişe-de şeýle pikir edýärdi. Ýöne ejesine aýtmaga çekinýärdi. Jewdet zerarly ony polisiýa uçastogyna, soňra sülçüňkä süýränlerinde, kemsidiji sorag edenlerinde oňa eýsem aňsat bolupmydy? Ilki-ilkiler onuň ýanynda Jöwdetiň adyny tutsaň, jyn atlanardy. Ahyram köp wagt geçensoň, Jöwdetiň ýazyksyzdygyna göz ýetiripdi. Kesti ejesiniň boýnuna asyldy. Biz dogan ýaly bolarys, eje jan. Ynha görersiň, saňa-da, uýama-da, maňa-da, Jöwdete-de, hemmämize hem ýeter ýaly gazanarys. Jewriýe-de mamasynyň boýnuna asylyşyp, Jöwdet çykansoň özlerine galmaga ygtyýar bermegini sorap ýalbardy. Kempir Pembe gaty bir ýaramazam däldi. Iň bolmanda doňýüreg-ä-hä däldi. Ol lalaşmakdanam gaýtjak däldi, ýöne dodagyny gyzyllamagy, beýik ökjeli köwüş geýmegi, kofehananyň müşderileriniň dyzyna münüp oturmagy we dilegçilik etmegi Jöwdet Jebriýä gadagan eder diýip gorkýardy. Eger o bulaň işine goşulmasa, goý, gelsin-de, bu ýerde ýaşabersin. Olaň baraklarynda oň üçinem bir künç tapylar. Gyzjagazyň aşyk bolanyna o düşünýärdi. Dogry, bularyň ikisem entek çaga, ýöne bolanda näme? Köp ýyl mundan ozal onuň özi nähili-le? Surnaýçy Jemala aşyk bolanda, ol Jewriýedenem kiçidi. Eýsem ol gije assyrynlyk bile kakasynyň çadyryndan Jemalyň ýanyna gaçmanmydy? Ta bir Edirnäniň golaýynda bir obada duran wagty şol iş bolmanmydy? Ýöne ol Jebreý ýaly kesir däldi. Surnaýçy Jemalyň ýanyna kakasynyň diýenini etmän gaçypdy. O dogry, ýöne ululara welin hemişe gulak asardy. Munuň bary bilini-biteni towlanjyrap tans etjek däl, beýik ökjeli köwüş geýjek däl diýmekdi. Hany aýtsana, razymy mama jan, bizde ýaşalarmyň, ä? Bolýa-da, goý ýaşabersin. Ýöne meň aýdyşym ýaly bolsun, dodagyň gyzyllarsyň, beýik ökjeli köwüş geýersiň hem tans edersiň. Jewriýe gaýtawul berjegem bolmady. O begenjine, Bolýa, bolýa diýip gygyrdy. Jewriýe uzyn gije Jöwdet hakynda oýlandy. Olar düşeklerini ýanaşyk sararlar. Jewdet abi oňa Amerika hakda, gözel Nelli hakda, türme hakda gürrüň berer. Türmede onuň başyna gör nämeler düşüpdir. Ýöne, ilki bilen Amerika. O ýerde öküzi ýuwudýan äpet ýylanlar barmyşyn. Ogurlanan çagalary günübirin tapyp bilýän kowboýlar barmyşyn. Tükeniksiz pistolet atýan ýüzleri tatirowkaly adamlar. Wah, türmeden bir basymrak çykaýsady. Ýöne, Jewdeti boşatmaýardylar. Sud oglanyň bigünäligine göz ýetirenem bolsa, entek ony boşatmazlygy zerur diýip tapdy. Hemme ýerden gözlenýän hakyky jenaýatkärleriň ýakyn günlerde tutuljakdygyna hiç kim şübhelenmeýärdi. Günler geçýärdi, emma üýtgeýän zat ýokdy. Jewdetiňem boşamak hakyndaky umydy kem-kemden ýitip barýardy. Agşamlaryna ol hemişekileri ýaly türmäniň agaççylyk ussahanasynda günuzyn yhlas bile işleýän Mustapanyň gelmegine sabyrsyzlyk bile garaşýardy. Mustapa bagtdan doly gözlerini balkyldadyp özüni epeý tutup oň ýanyna gelerdi. Şu gün näme edenini, ussanyň, onuň kömekçileriniň özüne nähili hoşal bolandyklaryny ähtibar gürrüň bererdi. Soň olar agşamlyk edinerdiler. Hasanyň, Kostýanyň we Jewriýäniň getirýän ähli zatlaryny olar deň-derman paýlaşardylar. Hemişe yzlaryndan hiç zat gelmeýän kiçijik ogurlary-da hödür ederdiler. Soňra kamerada bolýanlaryň hemmesi Jewdetiň daşyna egrilişerdiler. Onuň berýän gürrüňlerini agyzlaryny açyp diňlärdiler. Aýratynam kiçijikler haýran galardylar. Daş-töwerekde adatdaky türme durmuşy öz akymyna gidip durdy. Meň çekýärdiler, narda oýnaýardylar. Ýöne Jöwdeti diňläp oturanlar hamala başga bir dünýäde ýalydylar. Hem hiç zat görmeýärdiler. Oglanyň göwnüne olar birden Amerika baran ýalydylar. Göz açyp-ýumasy salymyň içinde ulalyp, demir maskaly galtamanlara ýa batyr Tomsonlara öwrüläýen ýalydylar. Her kim hamala hojaýyn Miksiň şertli yşaraty bilen Iks köçesiniň on üçünji jaýyndaky Ýaşyl maýmyn meýhanasyna girýän, uzyn nilli pistoletlerini çykaryp, beýik oturgyçlarda oturan ýerlerinde piwo süzüşip oturan, boýuna gyzyl ýaglykly galtamanlara şeneýän ýalydy. Gymyldama, çyk! Olaryň hemmesem, elbetde, batyr Tomsonlar bolmagy arzuw edýärdi. Ýöne muňa diňe Jewdet mynasypdy. Gör ol özlerine azar ýamanyny berýän, ýer ýaly zatlaryny ellerinden alyp, zorlap, meň çekdirip, kart oýnadyp ýören mütrügi neneňsi ýepbeklet diýsene. Bir gezek agşam Jöwdet Mustapa şeýle diýdi. Hasan, türmeden çykaňsoň bizde gal. Bileje fabrikde işläris diýýä. Mustapa geňirgendi. Fabrikde işlejek diýýä? O dogtor boljakdy-la. Dogtor däl, aklawçy diýip, Jöwdet düzetdi. Aý, tapawudy näme? Onda näme ol fabrige girýärkä? Bilmedim. Kostýa hem öýlerinde ýaşamagyny isleýär. Hasan özlerine çagyrýar, Jewriýe-de çagyrýar. O mamasyny alypdyr. Sen özüň kimlerde ýaşajak? Bilmedim. Kostýada ýaşarmykam diýýän. Näme üçin? Jewdet oýa batdy. Onuň beýnisinde ýatlamalar at saldy. Ýüksek galdyran saz gurallarynyň magazini, mawy gözli Kostýa bilen ilki duşuşyk. Onuň sary tor köýnegi, gök balagy, ak köwşi. Ol özleriniň Galata köprüsiniň ýanynda ornaşyp, zeýtun bilen çöregi symyşlaýyşlaryny, soň bolsa Gyzyl şarf otrýady filmi, Batyr Tomson hakynda uzak wagtlap gürleşip oturyşlaryny ýatlady. Uzakly gün aýrylyşman, gapyrjaklaryny gujaklaşyp Stambulda ýygyp gezişleri, kino giripdiler, futbol oýnapdylar. Melgun aýy Jöwdet burnuny elläp gördi. Ýa şonda ol top bile oň burnuna zor ýelmäpdi-ow. Gözi garaňkyrap ähli zatlar düňderilen ýaly bolupdy. Ertesi irden jübüsinden gana bulaşan elýaglygy çykaranda kakasy neneňsi gorkupdy diýsene. Ol garry kakasyny ýatlady. Äýneginiň süýnmegräk aýnasynyň aňyrsyndan Ahsan ependiniň gözleri gülüp seredýärdi. Soň onuň gözüniň öňünde perili gonugyň gazgylt diwaryndaky betnyşan suratlar we ýazgylar gaýmalady. Şahly. Şo sebäpli. Erol bilen urşanyny, kakasynyň bolsa aňyrsyna ýetmän onuň saçyndan tutup süýräni ýadyna düşdi. Soň bolsa Erolyň kakasy, diş wrajynyň şaňňy sesi. Polisiýa uçastogy. Jöwdet polisiýanyň rehimdar komissaryny-da ýatlady. Ýeri bolýa-da, şu gezek öteýin weli, ýöne indikile. Birden ol oýlanmalaryndan huşuna aýlanyp madyrdady. Dünýäde gowy adamlaram bar, bilseň. Sen Kostýanyň maşgalasyna diýýärmiň? diýip, Mustapa sorady. Ýok, men olary diýemok. Biziň kwartalymyzda şeýle bir adam bar. Polisiýaň komissary. Jöwdet uludan demini aldy. Ýene-de golaýda bolup geçen zatlaryň kartinasy kino kadrlary ýaly bolup gaýmalaşyp başlady. Ynha, ony öýden kowýarlar. Şondan bäri bir gezegem öz düşeginde ýatmak miýesser bolmandy. Ýogsamam şol düşegi ejesi tikipdi ahyry. Ogluny täze düşekde ýatyryp ýene goý oglum rahat ýatsyn goý ajaýyp düýşler görsün diýipdi. Hawa o dogrudanam şeýle diýipdi. Jöwdetiň gözüne ýaş aýlandy. Ýöne ol muny duýmaýardy. Mustapanyň ynjalygy gaçdy. Bolşuň nähili? Näme aglaýarsyň? Jöwdet huşuna aýlandy. Eli bilen gözýaşyny syldy. Ejem ýadyma düşdi, diýip madyrdady. Olar töwerekde oturan oglanjyklaram ejelerini ýatladylar. Bir gezek düýşünde ejesiniň adyny tutup gygyran oglanjyk, Eý, dünýäde ejeden eziz adam barmyka? diýdi. Başga biri armanly ah çekip, Wah, eje jan, sen diri bolsaň bolmaýarmy? diýdi. Ýeri, bolanda näme bolardy? Wah, sen diýsänim. Nämeler bolmazdy diý. Heý, dünýäde ejeden mähriban adam bolarmy? Dogry. A kakaň ýüzüne köz degsin. Jöwdet başyny ýaýkady. Menem bir wagtlar seňki ýaly şeýle diýerdim. Ýöne. Seň kakaň barmy? Bar, ýöne o ýaramaz. Karta oýnaýar. Meňden çilimden gaýtmaýar. Kakaň erbet bolsa-da barybir şondan eziz adam bolup bilmez. Ynha öler, şonda bilip galarsyň. Kakam diri bolup meni her gün urup ýörmegine-de kaýyl bolardym. Kostya hem bir wagtlar şeýle diýeninde men oň bilen jedelleşipdim. Hatda gaharlanypdymam. Aslynda weli Jöwdet, Kakaňdan mähriban adam ýok diýjekdi. Şo pursatda türmäniň gijeki asudalygyny güňleç galmagal boldy. Koridorda gözegçiler ylgaşdylar. Soň ýüregiňi gopdurýan gykylyklar eşidildi, sakçylaryň jürlewügi çalyndy. Oglanlar düşeklerinden böküşip turdular. Ýöne kameranyň gapysy kiltlengidi. Näme bolanyny bilmegem mümkin däldi. Oglanlar äpişgä topuldylar. Jöwdedem ylgap bardy. Olar gözlerini giň açyşyp türmäniň koridorynyň alagaraňkylygyna dykgat bilen seredişýärdiler. Eşidilýän sögünçlere, gyk-gaklara, gözegçileň jürlewükleriniň ýiti seslerine diňşirgenýärdiler. Mustapa, Uruşýarlar diýdi. Onuň sözleri hyjuwdan ýaňa ýaldyraýardy. Ol hamala uruşýanlary, howada ýaldyrap gidýän hanjarlary, pyçaklary görüp duran ýalydy. Ýelkenleri galdyrdylar diýip, ol ýene-de ala-sarmy gaýtdy. Birdenem özüniň Jöwdedi pyçaklajak bolany ýadyna düşdi. Gapdalynda duran dostuna ogryn garady we gyzardy. Ol utandy. Gyk-bak, jürlewük sesleri, gykylyklar ýuwaşaman, gijeki türmäni örüzýärdi. Öjükdirýärdi. Jöwdet henize çenli bu ýerde şuň ýaly galmagal eşitmändi. Näme bolduka? Kim bile kim uruşdyka? Kim ýeňdikä diýip oglanlar soraşýardylar. Ýöne bilmek mümkin däldi. Görmek-ä beýlede dursun. Birden Mustapa, Jähenneme gitsin-le şolar. Öz işimizle bolalyň-la diýdi-de, Jöwdetiň elinden tutup äpişgäň öňünden aýryldy. Jöwdet ynjalyp bilmeýärdi. Ýogsa-da onda näme bolduka? Meňiň üstünde garpyşanlardyr-da, ýa-da kart üstündedir diýip, Mustapa elini silkip goýberdi. Uruş ony indi gyzyklandyrmaýardy. Olar şo meň satýanlarmyka, a? Şolardyr-la. Mustapa türmede meň söwdasyny öz elinde saklaýan garadan gaýtmaz kellekeseniň adyny tutdy. Soň işiň guralyşyny jikme-jik gürrüň berdi. Bilýämiň, näçe pul düýrleýärler? diýip, ol sözüni soňlady. Ynha, indem urşandyrlar. Her kim penjäni köpräk urjak bolýar. Meň satypmydyň sen? Hawa, köpem satypdym, diýende, Mustapaň ýüzi sallandy. Alajyň näme? O wagtlar durmuş başgady. Ertesi urşuň sebäbi jikme-jik aýan boldy. Mustapanyň çak edişi ýaly, meň söwdasyny edýän iki tussag garpyşypdyr. Uzyn gün Jöwdetiň ýeke özi koridorda gezdi ýördi. Oýlandy, iň gowusy elbetde, hiç kimiň minnetini çekmezlik. Amerika gaçmaly. Kostýany yrsa bolar. Hasan näme? O indi gidermikä? Oňa, bilýärmiň, portdaky parohodlaryň kapitanlary bar. Sary sakgally, ýerine şybykly. Gije bildirmän okean parohodyna müneris. Açyk deňze çykamyzsoň bolsa, Amerika äkitmäge kapitany boýun ederis. Amerikada her bir adam kim bolaýyn diýse derrew bolup bilýär. Men Batyr Tomson bolaryn, senem dogtor ýa aklawjy bolarsyň diýäýse, näderkä? Ýok, Hasan asyl dalaşmaz, şoň üçin gowusy ýene-de köçelerde kosty bilen zat satyp ýörmek. Şolarda-da ýaşamak. Gündiz-ä olar gapyrjaklar bilen Stambula aýlanarlar. Agşamlaryna bolsa gijäniň bir wagtyna çenli gürrüňleşerler. Birdenem gözüniň öňünde Jewriýe peýda boldy. Jewriýe olardan gowrak ahyryn diýip, Jewdet pikir etdi. Akylly Hasan ýalam däl. Giderdim welin, ejeme nebesim agyrýar, hapa bolar, gaýgy eder, aglap-aglap kör bolar diýýän Kosty ýaly aglygam däl. Ol göwnüni bire baglady. Hasana hiç zat aýtmaly däl. Kostýa boýun bolaýsa, nähili gowy bolardy. Äý, gidesi gelmese, Jewriýe ikimiz gaçarys. Jewriýe hemişe onuň bir aýdanyny iki gaýtalatmazdy. Ýöne bilip bolmaz. Jewriýe-de boýun towlaýmagy mümkin. Onda ol ýeke özi gider. Başga ýol ýok. Ýöne ol hökman gider. Ölýänem bolsa gider. Giden badyna özüne gargap başlajaklarynam o bilýärdi. Ykmanda. O hiç wagtam adam bolmaz, at ýitiren diýsänim. Goý, sögübersinler, oňa näme, o dünýä belli kowboý Batyr Tomson bolup, küt-küt pul bilen iline gaýdyp gelende, hemmeler özleriniň ýalňyşandyklaryny görerler, o hakda ýaman pikirde bolandyklaryny ökünerler. Aklawjynyň, Bize şeýle oglan gerek. O bizde ýaşar. Okasy gelse-de goý, okabersin diýen sözlerini Hasanyň aýdyp berenini ýatlanda, Jöwdet gaharlanyp başlaýardy. Ýok, hiç kim ony hyzmatkär bolmaga mejbur edip bilmez. Başa barmaz. Okuwam oňa derkar däl. Goý, Erol, Aýly we beýlekiler aklawjy bolsunlar, dogtor bolsunlar. Ol islemeýär. Işini mugt alyp barany üçin bolsa, başga hilem minnetdarlyk bildirse bolar. Gowusy, Amerika gaçmaly. Tanymal adam bolup pulluja gaýdyp gelmeli. O giň etekli kowboý şlýapaly, dar balakly, iki sany uzyn nilli pistoletini biline gysdyryp, aklawjyň öňünde söm bolaýsa, oň huşy başyndan uçaýsa gerek. Jöwdet ýylgyrdy. Aklawjy birbada meni tanamazam. Meni garakçydyr öýder. Haý, owarram-la. Men syry bildirmen. Eliňi galdyr. Aklawjy elini galdyraram welin, Hany, puljagazlaňňy çykar diýip, zowladyp goýbererin. Bermänem bir görsün. Jewdetiň gözüniň öňünde şobada şeýle görnüş peýda boldy. Ol pistoletlerini sogrup, aklawjynyň gözüne sokaýjak bolar. Ol elbetde aman dilär. Ýöne ol gulagam salmaz, pul talap eder. Ana şonda gutulma ýokdugyna gözi ýetensoň, aklawjy soňkuja köpügine çenli çykaryp berer. Ol ilki pul alar, soň bolsa gülüp goýberer. Beýle özgeriş aklawjyny aňk eder. Şonda ol, Jöwdet, töweregine garanjaklap, Tanamadyňmy meni diýip, ondan sorar. Aklawjy hasam geň galar. Oňa siňe sereder, onda-da tanamaz. Şonda ol, Al pullaň yzyna-da, sal jübüňe. Sen meni tanabam bilmersiň. Ondan bäri on ýyl geçdi. Indi gulak sal. Bilýärmiň kim men? Jewdet. Ýöne Amerikada meň adymy hiç kim şeýle diýip tutmaýar. Men onda Batyr Tomsondym. Men hakda gazetlerde köp ýazypdylar. Heý, okamadyňmy? diýer. Aklawjy elbetde okandyr. Onuň okamazlygy mümkin däl. Dünýä belli Batyr Tomson. Ol sakawlap, Hawa, hawa diýip, hymma-symma eder. Eýsem, onda siz şol ekeniňiz-dä, siz türkmi? Dursaňyz-la, Jewdet? Siziň çyn adyňyz Jöwdet diýdiňizmi? Jöwdet gabarylyp ýylgyrar. Hawa, meň çyn adym Jöwdet. On ýyl mundan ozal siz meni türmeden çykarypdyňyz. Meň işime seredeniňiz üçin pulam almandyňyz. Aklawjy ony şobada tanar, gaty begener. Onuň geňirgenmesiniň yzy-ardy gelmez. Ýeke bir aklawjy däl, hemmeler aňk bolarlar. Erolam, Aýla-da, beýlekilerem. Jöwdet uludan dem aldy. Hawa, ol hökman Amerika gider. Näme diýseler diýibersinler. Näçe päsgel berseler beribersinler, barybir o gider. O hemmeleri gorkuzýan, hemmeleri geň galdyrýan belli kowboý bolup gaýdyp geler. Onuň puly köp bolanda, ol türmeleriň hemmesine aýlanar. Özi ýaly hiç günäsiz düşen oglanlar üçin aklawjy tutar. Ha ondan bärsi bolup, Dar balygyň jübüsinden pul çykaryp, garyplara paýlar. Aklawjyň edenini hem sahylyk bile gaýtarar. Ýeke bir ony däl, Hasany hem, Kostýany hem Jebriýänem razy eder. Jewdet ýene-de uludan demini aldy. Häzir esasy zat şu ýerden sypmak. Ýöne ynha, ýene-de iş süýrenjeňlige düşýär. Wagt geçýärdi. Jewdet türme üçeginiň karnizlerinde şuwlaýan ýeliň sesine, golaýdan geçýän otlularyň gudoklaryň ýiti seslerine, deňziň güwwüldisine diňşirgenýärdi. Amerika hakda, Batyr Tomson hakda gürrüň edip göwün ýüwürdýärdi. Koridorda öňe-yza gezmeleýärdi. Garaňky gatlyşyberse bolsa, agaççylyk ussahanasyndan Mustapanyň gaýdyp gelmegine sabyrsyzlyk bile garaşýardy. Şeýlelik bilen Täze ýyl ýetip geldi. Täze ýyl agşamy oglanlar zärt oýnunda öz bagtlaryny synap görýärdiler we her kim öz oňaryşyça begenýärdi. Jewdet bolsa Amerika hakynda, Batyr Tomson hakdaky arzuwlaryna gümra bolup, düşeginden turman ýatyrdy. Soňky günler ol arzuwlar güwleýän ot ýaly bolup, onuň ähli zat göz öňüne getirmelerini eýläpdi. Şeýle minutlarda Jewdet dünýäni unudýardy. Onuň ýadyna ne Hasan, ne Kosti, ne Jewriýe düşýärdi. Ol Mustapanyň häli-şindi gürrüňini edýän agaççylyk ussahanasyna sähelçejik kempisini etmeýärdi. Şägirtleriniň gülküden ýarylaýjak bolup diňleýän gürrüňlerini, göwnaçyk ussa we onuň degişmeleri hakdaky gürrüňi perwaýsyz diňleýärdi. Mustapa Jewdetiň türmeden çykmagy hökmanam däl diýip hasaplaýardy. Ynha, ol onuň bilen bile ussahanada işläýsedi. Naçalnigi yrmaga-ha kyn däl. Onsoňam öwrenjegiň hünär bolsa nirde öwreniňde näme, erkinlikdemi ýa türmedemi tapawudy näme? Iň esasy, birnäçe ýyldan soň çyn ussa bolup ýetişýärsiň. Bi pikir oň kellesine berk ornaşypdyr. Türmeden çykansoň, ol çyndan, doly hepdeläbem işläp biljek ahyryn. Ussa ony kitap okamaga imrindirdi. Her gün agşam Mustapa kamera gazetli gelýärdi. Gije düşeklerinde ýatan ýerlerinden oglanlar ony boýdan-başa okaýardylar. Dürli çaklamalara ýüz urýardylar. Tolgunýardylar. Jewdeti aýratynam polisiýa we ogrular bölümi gyzyklandyrýardy. Mustapany bolsa sport hronikasy. Bir gezek gazetde adam öldürilendigi hakyndaky habar peýda boldy. Bi jenaýat garaşylman duran ýerden çişirilip başlandy. Ýöne Mähri türmäniň gazet okaýanlaryň hemmesiniň ünsüni çekdi. Ganhor gizlenipdir. Şu wagta çenli ony tutmaga eden synanyşyklaryň bary netijesizmiş. Jenaýatkär öňünden çykany öldürýärmiş. Ýük maşynlaryny saklap talaýarmyş we gaçýarmyş, gaçýarmyş. Ynha, gazetlerem indi onuň adyny diňe Zalym diýip tutup, o hakda ýazmaga başladylar. Gazet sahypalary Zalym hakyndaky tüýs fantastik habarlardan doludy. Jewdet oňa guwanýardy. Tüýs Batyr Tomson. Ýöne özi hiç haçan ýük maşynlaryny talamaz, adamlaram öldürmez. Gyzyl şarf otrýady kinofilmindäki adyl kowboý ýaly bolar. Jewdet, Pah, seň adam bolaýşyňy diýdi. Men oň ýerine bolan bolsam, näderdim diýip Mustapa oň sözüni böldi. Näderdiň diýdiňmi? Daglarda galtamançylyk edibä ýörmezdim. Polisiýa baraýarmydyň? Ýa, senem-ä. Onda näderdiň? Eşigimi çalşyrardym-da, Stambula barardym. Ýeri onsoň. Amerikan parohodyna münerdim. Mustapa güldi. Batyr Tomsona hemme kişi seň ynanyşyň ýaly ynananok ahyry. Arzuwlar ýene-de Jewdeti porta, äpet okean parohodyna baka alyp gitdi. Sary sakgally, mawy gözli rehimdar, erni şybykly kapitan ony parohoda mündürýär. Ep-esli wagtdan soň parohod uzyn-uzyn guguldap, labyryny galdyryp, Amerika baka tutduryp ugraýar. Ýene oýlanyp otyr-da, diýip, Mustapa saklanyp bilmän aýtdy. Jewdet öz oýlaryndan aýňalyp oň ýüzüne seretdi. Amerikan parohodlarynyň kapitanlary şeýle bir gowy welin, nirden bilýäň? Men ony iki oglanyň älem-jahana syýahatyndan okapdym. O ýerde kapitanlar sary sakgal, mawy göz, erinleri hem hemişe şybykly diýilýär. Näme üçin bizde şeýle gowy adamlar ýokka? Mustapa ussany ýatlady. Biziň ýurdumyzda-da gowy adamlar bar, diýdi. Kim meselem? Biziň ussamyz. Dogry, ýöne oň ne şybygy ne-de sary sakaly bar ahyryn. Hä, bolmanda näme? Şonda-da ol gowy adam. Adamlaryň atlandyryşy ýaly, zalymyň bolsa özi hakda täze-täze myş-myşlaryň döremegine sebäp bolup, şol aňyrlaryna gaçyp barşydy. Bir gezek gazetler onuň ýeke däldigini habar berdiler. Onuň ýanynda aýal barmyş. Bi üýtgeşik jenaýata gyzyklanma günsaýyn däl, sagat saýyn artýardy. Ol aýalyň kimdigi barada metbugatda hiç zat aýdylmasa-da, adamlaryň göz öňüne getirmeleri uly pomeşşigiň owadan gyzyna öwürdi. Zalym bolsa, oňa aşyk Mejnun bolan dek, derek ýaly syrdym ýönekeý batragy diýip ykrar etdi. Ertekidäki bir watansyz garyba öz ýüregini beren owadan patyşa gyzy ýaly, oglunyň gedaýlygyna garamazdan gyzam ony söýüp däli Mejnunmyş. Gözel gyzyň kakasy, olar nikalaşmagyna razylyk bermändir, dergazap bolup oglany kowupmyş. Ana onsoň oglan eline hanjar alyp, gyzy äkidipdir. Ony yzarlap ökjesine münenleňem baryny gyrypdyr. Kiçijik bendiler hem, Jewdet bilen Mustapa ýaly bu wakaň hiç wagt gutarmazlygyny isleýärdiler. Ýol talap, ýük maşynlaryň üstüne hüjüm edip adam öldürip ýören görmegeý zalymyň polisiýaň eline düşmezligini isleýärdiler. Jewdet, Zalym hökman Amerika gaçmaly diýip hasap edýärdi. Bir gezek Mustapa muny ussahanada gürrüň etdi. Gara murtly Agajet ussa çilim otlap sorady. Amerika gaçmaly diýýämiň? Hawa, Jewdet şeýle diýýär. Ýöne o şeýdip bilermikä? Ussa Jewdet we Mustapa bilen ýaş ogullaryny ýatlady. Türmä düşmäkä? Şeýle bir bolmasy iş boldy. Gaharyna algy-bergi üstünde dawalaşyp, müşderisini öldüripdi. Oglanlar Tagtagalada, posilka ýaşajyklaryny satýan ýerinde oňa kömekleşýärdiler. Tagtagala köne Stambulda bir köçe. Ol olary kino goýbermeýärdi. Aýratynam Şazadabaşyda görkezilýän kowboý kinolary hiç wagt goýbermeýärdi. Ussa Jewdet tananokdy. Mustapanyň gürrüňlerine görä ol uly hyýalkeş bolmaly. Ynha ussahana gelip, dosty bile şu ýerde işläberse. Bu samsyk pikirlerini taşlasa-da taşlardy. Onda türmeden çykyp, amerikan parohodyna münüp Amerika gyp basaýjakdy. Şägirtlerden biri, ýelim gaýnadyp duran sary saç wäşi ýigit pyňkyryp goýberdi. Mustapa özüne käýindi. Näme üçin Jöwdet hakynda, gijeki gürrüňler hakynda aýtdym diýsene. Ynha indi melgunlar ýoldaşyma gülüşip durlar. Ussa soragyny dowam etdirdi. Kowboý bolup köp pul gazanjak diýýäsiň-dä onda. Görseňizläň ony, wah, wah, wah-eý. O batyr. Kim diýdiň ony? Tomson, diýip, görmeksiz saçy ösgün ýigdekçe alyp göterdi. Oglanlar bir-biriniň agzyndan kakyşyp gülüşmäge başladylar. Iks köçesindäki nomer on üçünji jaýda bir meýhana girer. Beýik oturgyçlarda oturyp, peýwagtyna piwo süýşüp oturanyň ýanyna barar. Boýny gyzyl ýaglyk gül galtamanyň ýanyna-da barar. Olary öňüne salyp ugrar. Gözel Nelliniň äpişgesiniň öňünden geçirer. Mustapanyň eli tigir-tigir edýärdi. Oglanlar bolsa tow berlen ýaly ha-ha-haýlaşyp gülüşýärdiler. Ussa-da jakgyllap gülýärdi. Gözel Nelliniň äpişgesiniň öňünden diýdiňmi? Köçäň iki ýanynda düzülişip duran adamlar el çarpýarlar. Aýallar barmaklarynyň ujuny ogşap, oňa posa gönderýärler. Ol olaň ýüzüne-de seretmeýär, diýip, Sarysaç sugşurdy. Saçy gyrkylan oglan işini taşlap, ýerinden böküp durdy. Ýogsam näme? Ol Batyr Tompsonyň özi ahyryn. Gyz beýleki dagy näme? Mustapa rinnesini werstagyň üstüne zyňyp goýberdi. Besdir, ne beýle wejera etdiňiz? Oň ýüzi dym-gyzyl boldy. Ol aglaýjak-aglaýjak bolýardy. Gülkä suw sepilen ýaly boldy. Hemmeleň ýüzi çynlakaý sypata girdi. Mustapa Jewdeti şeýle gowy görýändir öýtmeýärdiler. Sarysaç şägirt, Saňa näme boldy, oglum diýip sorady. Mustapa gaharly, Men seň ogluň däl diýdi. Ýeri gaharlanmasana, sen näme beýle oň arkasyny çalýarsyň-la? Çalarynam, o meň dostum. Ussa şägirtlerine seredip, sesini çykarmaýardy. Birdenem ol hoşamaýlyk bilen habar gatdy. Mustapa, oglum, ýoldaşyň arkasyny çalyp sen dogry edýärsiň. Ýöne goý olaram gülsünler-de. Onsoňam näme diýsene, Jewdeti yrjak bol. Goý olam gelip seň ýaly işläp başlasyn. Biz bolsa, bu samsyk pikiri oň kellesinden çykaryp zyňmaga synanyşaly. Ýogsam muň soňy oňullyga barmaz. Mustapa saklanyp bilmedi. Siziň pikirimizçe, siziň pikiriňizçe, oňa näme bolar öýdýäňiz? O nähili näme? Günleriň bir güni öz ýüregine düwen işini etmäge synanyşardy. Mustapa sesini çykarmady. Jewdet hyýalyny amala aşyrmaga synanyşarmy, synanyşmazmy, ol oň işi däl. Ýöne Jewdete gülüp ýörmeklerine-hä ýol bermez. Şo wagtlar zalym özüniň ganly jenaýatlaryndan habarsyz bir dagyň gowagynda otyrdy. Gök gaýyş penjegine çolanyp, gapdalynda ýatan aýalyň solgun ýüzüne gözüni gyrpman seredip oturyşyna, indi näme etmelidigi hakynda oýlanýardy. Syrkaw Hemrazy onuň aýagyny baglaýardy. Ol şo gün agşam onuň ýanyna Endirne gapydaky öýe belli bir hyýal bilen gelipdi ahyryn. Ejesiniň aýdanlaryny diňläp ol ýüregine berk düwüpdi. Bogazyndan lagada Adem uludan demini aldy. Onuň sakgal-saçy ösgündi. Yzarlanmakdan bez bolup, jan howruna ol bir ýerde aýak çekip bilmeýärdi. Boýny gyl ýaly inçelipdir. Gözleri owasyna gidipdir. Indi birnäçe hepde bäri dowam edýän kowgudan, ukusyzlykdan, doýa iýmezlikden we sowukdan halys ýadap, baş çaşypdyr. Ol yzarlaýanlardan gorkýardy. Ol ony her minutda tutup, söýgüli aýalyny aýra salyp, türmä taşlap biljekdiler. Syrkaw Şanäzden gorkýardy. Çydam edip bilmän, birden öläýse? Ozallar ol Şanäzi şeýle söýýändirin diýip göwnüne-de getirmeýärdi. Asyl ony bogmagy ýüregine berk düwüpdi. Özem muny aňsat we çalt ederin. Soň bolsa ýalňyz ýaşaryn diýip bek ynanýardy. Ýöne beýle bolmady. Oňartmady. Häzir bolsa onuň ölümi baradaky pikir göwnüne-de getirip bilmeýärdi. Ýuwaşja iňläp Şanäz özüne geldi. Kynlyk bilen gabaklaryny aldyrdy we gany gaçan dodaklaryny çalaja ýyrşardyp, Adem diýip ýyrşardy. Elini uzadyp, Ademiň elinden tutdy, döşüne gysdy. Men ölerin, Adem, meni taşla-da gaç, janyňy gutar. Adem, biderek ýaňrama diýip gaharlandy. Men sebäpli senem tutarlar, türmä taşlarlar. Baram menden, meň ýaňrylygymdan. Gaç, Adem, janyňy gutar. Maňa indi ýaşamak ýokdur. Saňa nebsim agyrýa. Meň yzymda aglap galjagym ýok, seň bolsa ejeň bar. Indi birnäçe hepdeden bäri gazetleň bir-birine gezek bermän gygyryşýany, ganly syýahatlary diňe bir okaýan adamlaryň däl, hatda türmelerde oturan jenaýatçylaryňam zähresini ýarýan, ýol urup adamlary talap öldürip ýören gorkunç zalym zordan gözýaşyny saklady. Köp gepleme diýip aýtdym ahyry. Şanäz boýun boldy. Ýuwaşady. Onuň uzyn kirpikleriniň astyndan Ademe saralyp başlan keselbent gözleri gamly bakýardy. Edirne gapydaky öýden gidenimizden soň, Adem gizlenen öýümiziň eýesini öldürmedimi näme diýip, ol oýlandy. Näme üçin o şonda ony hem şoň bilen bile öldürip gaçyp gitmedikä? Oň üstesine-de ol hemme ýerde onuň gyýbatyny edipdi. Şoň özem öldüreniňe degýär ahyryn. Ýürek etmedimikä? Öldürip bilmedimikä? Ýöne şol adamy-ha gaýgyrmady, neneň eli galdyka? Adem hem şu hakda oýlanýardy. Eger şu aýaly öldürseň, asgynjaňdan dynjak bolsaň, başga çykalga ýok bolsa. Onda näme üçin ony o muny beýtmedikä? Onda näme ol pul alyp öýünde gizlän adamy, mekirlik edýäni görüp hiç bir ýaýdanmazdan öldürip bildikä? Onuň meni ýamanlaýmagy mümkin ahyry diýen pikir oň beýnisinde at saldy. Bu bolsa, häzir oň çigit ýalyjagam günäsi ýok. Ol artykmajrak gepläni bolsa, ony bolsa ol gorkusyny edipdir ahyryn. Men gaýdyp gelmez öýdüpdir. Ýaman ýürekden etmändir ahyry. Ol öwrülip ýene-de oň ýüzüne seretdi. Indi oň gözleri ýumukdy. Ýok, ýok, bu mümkin däl. Men ony etmerin. Men muny edip bilmerin. Adem ýerinden turdy. Diwar söýelgi moý açan küýzäni aldy. Bar suw dökülip, boşap galypdyr. Baý suw solaýşyny. Ol Şanäziň ýanyna gelip, Men suwa gidip geleýin diýdi. Şanäz gözlerini açdy. Oňa alaçsyz nazaryny dikdi. Eglenmegin bolýamy? Adem sesini çykarmady. Ol gowagyň şahalary bilen ykjam basyrylan çykalgasynyň ýanyna emaý bile bardy. Şahalary süýşürip, töweregine ýiti-ýiti garanjaklady. Günüň mylaýym, ýylyjak şöhleleri gaýalary altyn reňke boýapdyr. Diýmek, howa açylypdyr-da. Indi birnäçe günden bäri asmany büräp duran bulutlaryň garaňky gurşun perdesini Gün bölek-bölek edipdir, kowupdyr, dagydypdyr. Bir eli bilen moýly küýzäni tutup Adem ýere süýndi we süýşenekläp gowakdan çykdy. Gök gaýalaryň öňe çykyp duran ýerleri Günüň yşygyna dürli öwüşginde ýaldyraýardy. Derelerdäki mawy kölegeleriň ornuna gök kölegeler emele gelýärdi. Adem diňşirgenip bir salym ýatdy. Gara çekirtgeler çyrlaşýardy, guşlar saýraşýardy. Golaýda bir ýerde gaýadan dökülýän çeşmejigiň sesi eşidilýärdi. Ol ýerinden turdy. Hezil edip gerindi. Gür gara sakgalyny uzak wagtlap gaşady. Soň çeşmä tarap ýöneldi. Ýyldyrdap duran çüýşe ýaly suw gaýalaň arasyndan geçip, onuň duran ýerinden birneme aşagrakda, kiçiräjik bir çöketde ýygnanýan eken. Arassa, dury suw gyzyl çyzmykly dik gaýadan aşak syrygyp, başga bir oýtakda ýygnanýardy. Ondanam aşakda, pessejik gür ot bilen basyrylan dik gaýanyň müň metrlik belentliginden aşak dökülip, müňlerçe syçrantgylar bolup daş-töwerege pytraýardy. Adem gözüniň öňünde açylan görnüşe seredip, tä Şanel hakdaky pikir böwrüne sanjy bolup dürtülýänçä durdy. Eglenmegin bolýamy? Küýzäni akyp duran suwuň aşagyna tutup doldurdy. Teşnelik bilen suw içdi. Galanyny döküp, küýzäni gaýtadan doldurdy. Edil yzyna gaýdaýyn diýip duran wagty, golaýjagyndan bir ýerde geçi çekiredi. Adem diňşirgenip, duran ýerinde doňup galdy. Be, golaýda çopanlar barmyka? Onuň olar bilen duşasy gelmeýärdi. Hatda şu çopanlardan oňa zelel gelmese-de, ol adamlar bilen duşmakdan gorkýardy. Ýene-de geçiniň çekiremesi eşidildi. Ol tas ylgap gaçypdy. Ýöne birden sakga durdy. Dogrusy, o näme üçin gaçmalymyş? Geçi şu golaýda bir ýerde. Ony tutaga-da gowaga eltip, Şanäze täze sagylan süýt içmermäge synanyşaýsa näderkä? Bi pikir oň beýnisinde ornaşdy. Ol daşyň aňyrsyna duwlanyp garaşmaga başlady. Basym gaýanyň aňyrsyndan äpet ýelinli garry gara geçi göründi. Geçi ilki suwuň sesine üşerilip durdy. Soň öz garrylygyna gelişmeýän çakganlyk bile çeşmä topuldy. Süri gara sakgalyny suwa batyryp teşnelik bile suw içmäge durdy. Adem ýene-de bir gezek töweregine eserdeňlik bilen garanjaklady. Golaýda hiç kesiň ýoklugyna göz ýetirip, elini uzadyp, haýwanyň ard aýagyndan garbap tutdy. Geçi gorkup towusdy. Aýagyny sypdyrjak boldy. Süsmäge synanyşdy, ýöne Adem ony berk tutupdy. Birnäçe minutdan soň bolsa ony süýräp gowaga getirdi. Indi näçe çekrese çekräbersin, islese daş diwar bilen süsüşsin. Ýöne geçi, geň göräýmeli, gaty ýuwaşady. Gowagy ysyrgaşdyrýardy hem takdyryna ten beren bolmaga çemelidi. Şanäz üýtgeşik ys duýup gözlerini açdy. Bu näme, Adem? Adem ýylgyrdy, Geçi, geçi, o bir ýerde näme işleýär? Tur seret, emjekleri ýarlaýyn diýýär. Şanäz özüniň bede düşeginden turdy. Garaňky gowakda zordan saýgardýan geçä çäresiz nazaryny saldy. Sen sagyp bir bilýämiň? Synanyp göreýin, diýip, Adem jogap berdi. Hany, gap, okara, näme sagjak? Adem bir zat tapaýjak ýaly gowaga göz gezdirdi. Ýararly zat ýokdy. Birdenem onuň ýadyna küýze düşdi. Al gerek bolsa saňa. Ony şo ýerde çeşmäň başynda goýup gaýdypdyr. Küýzäni galdyrypdyryn alyp geleýin. Birden çopanlar ýoklap, geçini gözläp başlasalar näme? Dogry aýdýaň, saňa birazajyk süýt sagaryn-da goýbererin. Gowakdan çykyp Adem töweregine gorkuly garanjaklady. Ylgap çeşmä bardy, küýzäni alyp yzyna gaýtdy. Emjeginden emläýse näderkä diýip, Şanäz sorady. Adem güldi. Bu pikir oň göwnünden turdy. Ol öz ýesirini tutup Şanäziň ýanyna getirdi. Geçi edil özünden edilýän talaba düşünýän ýalydy, ýuwaşja durdy. Asyl sagylmagyna garaşyp art aýaklarynyň arasynam açdy. Şanäz, ilki sen em diýdi. Adem garşy çykdy, Ýok, senem, saňa zerurrak. Şanäz sesini çykarmady. Ol şeýle bir açdy, ysgynsyzdy, hatda geçiniň porsy ysyna-da üns bermän, kellesini geçiniň ard aýaklarynyň arasyna sokdy. Emjegini agzyna salyp, işdämenlik bilen emip başlady. Adem ýylgyryp oňa seredip durdy. Ademiň gözi onuň ap-ak boýnuna we onda tirsilläp duran gökje damara düşdi. Bary göz ýumup açýançaň. Ýöne bu bolup biljek zatmy? Ol hiç ýürek edip bilmez ahyry. Çaýnägi köp emdi. Süýdüň endamyna ýaýran ýakymly ýylysy ynjaldyjy täsir edýärdi. Doýansoň ol düşegine geçip şobada uka batdy. Ademem süýtden doýup, ýesirini gowakdan tekläp çykardy. Günüň ýagtysyna gözi gamaşan geçi erkinlige çykyp töweregine aljyraňňy garady. Çürüje sakgalyny selkildedip, zaryn-zaryn süýkdürip şekredi. Geçi birazajyk ylgady. Çar tarapa çarp urdy. Saklandy. Howany ysa ysyrganyp ýene mäledi. Tiz wagtdan eýesiniň sesi eşidildi. Bonjuk! Bonjuk! Niredesiň ezizim? Şu mätäçligi ýer ýuwutsyn. Bir döwüm çörek diýip günuzyn biliňi ýazyp bolanok. Hany, otlaň, otlaň! Geçirene gygyran kişi boldy. Ýöne daşa gitmäň, gözümden ýitmäň, garagollar! Kempir uly daragtyň aşagynda oturyp, arkasyny oňa söýedi. Oýa batdy. Ýeri bolýa-da. Ogullarym-a çagalar ekleseler az däl. Agtyklamma näme diýersiň. Olaňky näme diýsene. Hasam şo Mahmyt. O dagyň eňňidindäki kasabada mugallymçylyk edip, ganymatça gazanýardyr-a. Kasaba kiçijik şäher, onuň administratiw merkezi. Özem sallah, hiý bir wagt mamasyny ýatlarmy? Birdenem iki aý mundan ozal kasabadan getirilip berlen gök bukjaly hat ýadyna düşdi-de, öz aýdanyna toba etdi. Allaha şükür, oňam belki aladasy az däldir, pul oňa-da gerek ahyry. Ýigit basym öýlener. Özi bir öýüň hojaýyny bolýar. Aladasy artar. Oňa täze sagylan süýtjagaz äkidiläýse näderkä? Ol mamasyny gowy görýär ahyry. Şu agşamyň özünde kasaba gideýin-de, oň mekdebini tapaýyn. Baý, mamasyna begener-ä. Kempir ýanyna gelen geçini sypaşdyrdy. Onuň nazary geçiniň emjegine saklandy. Bu näme boldugy? Şu gün ertir ol ony sagmandy ahyryn. Geçijik bolsa bir hili saglan ýaly-la. Kempir oň emjegini elläp gördi. Dogrudanam sagylypdyr. Kim seni sagdy, gyzym? Mä-ä, geçi zaryn mäledi. Kim seni sagdy, mekirje? Mä-ä. Nirde sagdylar seni? Ýene-de mä-ä. Ol öz soraglaryny dowam etdirse-de etdirerdi welin, ýeňsesinde aýak sesini eşidip yzyna öwrüldi. Onuň öňünde iki sany žandarm durdy. Arkalarynda-da karabiniň nili ýaldyrap durdy. Olar gülüşip onuň ýanyna geldiler. Sen näme, ene jan, geçi bile gürleşýämiň? Nädeýin-dä, oglum, diýip, kempir uludan demini aldy. Sagypdyrlar geçini nälet siňenler. Žandarmlar bir-biriniň ýüzüne seredişdiler. Kim ol ene? Kimdir öýdýäň, bir galtamandyr elbetde, ýer ýuwutsyn ony. Bu ýerlerde del adam görmediňmi? Ýok, oglum. Žandarmlar menden her gün soraýarlar, ýöne men hiç kimi göremok. Görsem aýtmajakmy? Ýanynda aýalam bolmaly. Bardy-geldi göräýseň habar ber diýip, gara saçly, ýüzi hyrsyz žandarm aýtdy. Arryk ýüzüniň gany gaçan pes boýly beýlekisi, Syra galarsyň diýip sugşurdy. Kempir düşbülik bilen başyny atdy. Bu hakda-da beýleki žandarmlar oňa eýýäm aýdypdylar. Ýöne ynha, gözi ilen adam-a ýok. Äý, gözi iläýse. Şo ýolagçylary talap, öldürip ýören gargyş diňen gözleýän-ä dälsiňiz? Hawa, şony. Oň gezýäni patyşa gyzy ýaly owadanmyş diýýärler-le. Dogry şo. Onsoňam ýigit oňa öýlenjek bolupmyş, gyzyň baý kakasy göwnemänmiş, şeýlemi? Soňky gezek baş atyp tassyklap žandarmlar ýollaryna gitdiler. Kempir olaň yzyndan uzak wagtlap garap durdy. Ahyrsoňy karabinleň güne ýaldyraýan nilleri dar deräniň gögümtil alagaraňkylygynda gözden ýitdi. Bu gije kempir uklap bilmedi. Ýürege düşgünç pikir ynjalyk bermeýärdi. Kim sagdyka geçini? Kim Bir gaçgak bolaýmasyn ýa belkem bir kyn güne düşen adamdyr. Ertesi bilgeşleýin geçini şo düýnki ýere, çeşmäň başyna kowdy. Geçi düýnküsi ýaly çeşmä baryp, çür sakgalyny suwa batyryp haýallyk bilen suw içmäge durdy. Adem gapdalda durdy-da, onuň ar daýagyndan garbap tutdy. Bu gezek geçi ýuwaş durmady-da, gazap bile dyzamaga başlady. Şonda-da ahyrynda boýun bolmaly boldy. Adem ony gujaklap, öz gaçybatalgasyna süýräp başlady. Kempirem onuň söbügine münüp ugrady. Somalyp duran daşa duwlanyp kempir del adamyň gowakda gizlenenini gördi. Zalym delmikä? Ýöne bu adam o hakda gaty köp eşden gana suwsan ganhoryna asyl meňzemeýär. Ýok, o däldir diýip kempir öz ýanyndan karara geldi. Zalym bolsa iň bolmanda tüpeňi hä bolardy ahyryn. Onsoňam ýollarda maşyn talap adam öldürip ýören adam näme üçin oň süýdüni ogurlasyn? O bilermen bolup, gowagyň ýanyna bardy. Girelgäni ýapyp duran şahalary süýşüşdirip-de içerik äňetdi. Şanäz diwara düşen kölegäni gördi. O taýda bir-ä bar. Adem ýalt edip yzyna garady. Gorkudan petirän gözlerini gowagyň agzyna dikdi. O ýerde dogrudanam biri bardy. Adem laňňa galdy. Kim bar onda? Kempir nägile ses bile sorady. Näme üçin meň geçimi bitaý alyp geldiň? Ýene sagjakmy? Gorkudan ýaňa kempiriň hem sesi endireýärdi. Adem gowakdan süýrenip çykdy. Meň bu taýda syrkawym bar, mama jan. Süýdüň üçin bolsa, näçe isleseň tölärin, alada galma. Kempir şübheli sorady. Kim o taýdakyň, aýalmy ýa erkekmi? Aýal, gir gör. Kempir oýlanyp durdy. Şo žandarmyň gözleýän yşaraty bolaýmasyn? Gir, mama jan, gir. Edil seň ýaly meňem ejem bar. Gir, gorkma, ynha seret, biz kasaba barýardyk, birden ýolda syrkawlap duruberdi. Ne alaç edersiň? Size bu taýda näme gerek? Äý, hiç, syýahatçy biz, turistler. Aý, garaz, näme diýseň diýiber-dä. Ýaňyrak žandarmlar menden bir erkek bilen aýal görmediňmi diýip soradylar, olar saňa diýen-ä däldirler. Adem tisginip gitdi. Kimi gözleýärkä olar? Äý-ha, ýoluryp, adam talap, öldürip ýöreni, zalymy. Ademiň ýüzünde gan pek galmady. Şol men edýändir öýdýäňmi? Meň o nämäme derkar? Şol adamyň özi sen. Sap atma, başa barmaz, sen şo. Indi žandarmlar geler weli, aýdarmyň Allanyň hakyna. Men Allatagala ynanýandyryn, sen weli oň adyny agzama. Alladan and içme, günädir. Alla şaýatdyr, mama jan. Ýol uran däldirin. Awtomobilleri hem talan däldirin. Jähenneme gitsinler olar. Alladan and içme, oglum. Ýogsa-da sen, Men adamlary taladym hem öldürdim diýesiň ýok. Isleseň Gurhanyny kasam edeýin, mama jan. Seniňem ogluň ýa gyzyň bardyr-a. Şolary ýadyňa sal. Menem biriniň ogly. Meňem özüme göz dikip oturan ejem bar. Kempiriň gazaply ýüzüne birhili rehim indi. Ol öz ogly Esady ýatlady. Onuň Ademe nebsi agyrdy. Onuň syrkawy göresi gelip, gowaga girdi. Bedäniň üstünde ýaş gelin ýatyrdy. Özem erbet-erbet üsgürýärdi. Onuň ýüzi üç ýyglan ak esgi ýalydy. Kempir şo bada ýol urup, awtomobilleri talap, adam öldürip ýören adam bilen bir gowakda başa-baş galanyny unutdy. Alla saňa jan bersin, gyzym, diýip, ol oň başujunda oturdy. Onuň göwnüne o dagda, garakçynyň gowagynda däl-de, obaň bir öýjagazynda özüniň syrkaw goňşusynyň halyny soramaga gelen ýalydy. Taňryýalkasyn, diýip, Şanäz çalaja hümürdedi we Ademiň ýüzüne seretdi. Ol elini döşünde gowşuryp gymyldaman durdy. Onuň üçin kempiriň janyny jähenneme ibermegiň hiç manysy ýokdy. Ýöne ol bir pikiri kowýardy. Dogrudanam ol öz yzynda maslyk baryny galdyryp gitse, oň görjegi näme bolar? Ir-u-giç ony elbetde tutarlar, uzak wagtlaýyn türmä basarlar, ýöne iň bolmanda syrtmakdan aspar. Ademiň nazary Şanäziňki bilen garpyşdy. Adem başyny ýaýkady. Kempir Şanäziň elinden tutdy. Niräň agyrýa, guzym? Özümem bilemok, gursagymam, bilimem, böwrümem, endam-janym agyrýa, dem alyp bilemok, iňňe sanjylýan ýaly. Bir salym pikir edip kempir şeýle diýdi. Gursagyňy sowukladypsyň. Menem şeýlemkä diýýän, ýaman, ýaman. Äý, ynha, aýrylar. Ýok, mama jan, göwnüme men şu ýerde öläýjek ýaly. Alla görkezmesin, gyzym. Aýdýanyň näme? Seň entek başyň ýaş, özüňem owadan. Entekler ýaşarsyň. Näme, hemme syrkawlan ölübermelimişmi? Goý, bular şo žandarmlaň gözleýänlerem bolaýsynlar diýip, kempir oýlandy hem. Bi keseliň ýekeje dermany bar, gyzym, diýdi. Haýsy ol, daýza jan? Ýekegapan. Ýekegapan diýip eşidipmidiň? Ademem gürrüňe goşuldy. Meýdan doňuzy diýýärsiňiz dämi? Nälet bolsun şo söze. Ýekegapan öldürmeli. Derisini soýmaly. Çuw ýalaňaç bol-da, şoňa dolan, şonda ýüzüniň ugruna utularsyň. Ähli sowuklamaňy sorup alaýar. Keseliňem el bile aýrylan ýaly bolaýar. Esadymam seň ýaly gursagyny sowukladanda atasy şeýdip bejeripdi. Şükür Alla dag ýaly ýigit bolup ýetişdi. Agyr döwletiň eýesi, basym agtykly boljak. Alla penasynda saklasyn ony. Ýagşy dilegiňe Taňry ýalkasyn gyzym. Meň-ä dogrusy mundan görýän peýdam ýok, ýöne Alla seňem işiň ugruna etsin. Ýekegapany öldürmek kyndyr. Oň üçin dum-dum gülle gerek. Siziň şeýle okuňyz barmy? Kempir gowagyň içine göz aýlady. Biziň oň ýaly okumyz ýok, mama jan, diýip. Adem jogap berdi. Dum-dum-a beýle-de dursun. Pistolýetimde ýönekeý okumam ýok. Ynha gorkudan titreşip otyrys. Gijäň içinde aýydyr möjek ýa başga bir wagşy giräýse näderis? Kempir ilki ynanmajak boldy. Ýogsa-da ol şeýle diýerdi. Birdenem ol oslagsyz ýerden, Hemme zady biljek bolýa diýip meni kempirden aýyp görmäň. Siz dagda näme işleýäňiz? Öýüňiz-öwzaryňyz ýokmy siziň diýip sorady. Adem uludan demini aldy. Allaň özi adamy ýolundan azaşdyrmasyn, mama jan. Biziň öz öýümizem, öwzarymyzam bardy. Bardy, ýöne. Meň seň ýüzüňdäki ýaly eziz ýygyrtly enemem bar. Oň ertirden agşama oturyp, tesbi sanap, ogluna garaşyp-garaşyp garaşmaz çykýandyr. Garaşmasyna-ha garaşýandyr. Gerek däl, mama jan, ýarama duz basma. Edil şo pursat Şanäziň üsgülewügi tutdy. Kempirem Ademiň soňky sözlerini eşitmän galdy. Ol Şanäziň kellesini göterip elleriniň üstüne goýdy. Şeýtse üsgülewük basym galaýjak ýalydy. Waý gyzym, waý ezizim! Meň aýdanymy ediň, ýeke gapan öldüriň. Weý, siziň asyl okuňyzam ýok ahyryn. Ol ýene-de zalym hakynda oýlandy. Eýsem onda soňky hepdeleň içinde eşidenleriniň bary ýaňram ekenmi? Heý, şunuň ýaly adamlar galtamançylyk edip, maşyn talap adam öldürip bilermi? Bu zatlar bulaň işi däldir. Ýaragyň bolmasa-da, şeýle iş edip bolarmy? Bu syrkaw aýalam onsoň ýerindenem galyp bilenok ahyryn. Şu ýagdaýynda ol erkek adam bilen bile adam talap öldürip bilermi? Sen bardy-geldi. Şo gürrüň edilýän galtaman bolaýaňda-da, oglum, barybir, Alla günäňi etsin. Gözel gelniňi görendirinde, adamlaň aýdanlaryna ynanman goýaýandyryn. Seniň-ä kimligiňi bilemok weli, ýöne bu pahyrjyk. Ýok, ene, Alla bar. Biziň muňa dahylymyz ýok, diýip, Adem oň sözüni soňlamagyna ýol bermedi. Alladan kasam edýän. Ýeri bolýa-da, onda ol işleri edip ýören kim? Kimkä? Bilmedim, men-ä özüň görýäň, bu taýda syrkaw ýarym ýeke goýup, hiç ýere çykyp bilemok. O aýaga galsa, biz şo bada giderdik. Nirä? Kasaba, dogtora. Kempiriň ýüzi ýagtyldy. Kasabada mugallym agtygym bar, gyzymyň ogly. Şeýlemi? Alla oň işini rowaç etsin. Oň gazeti çalt okaýşyny görseňizdi. Siziň etmişleňňiz barada maňa ol okap beripdi. Hamala sen o pahyrjygy atasy öýünden alyp gidipsiň. Kakasam baýmyşyn. Häsiýeti hem gara süýnmezmiş, zalymyş. Senem onsoň ony alyp gaçypmyşyň. Adem bile Şanaz kempiriň gürrüňlerini eşidip geň galdylar. Olaň geň galmasy garry aýaly öňli-soňly ynjaltdy. Bulaň o eşiden adamlary däldigine indi oň gözi ýetdi. Ýagşy, o päli ýamanlar bolmasaňyz, onda näme gizleýärsiňiz diýip kempir sorady. Ademiň ýüregi ýaryldy. Kimden? Žandarmlardan. Kim gizlenýär? Ýogsam gizleneňzokmy? Gizlenmeýän bolsaňyz, onda žandarmlar gelip, görmediňmi diýip sorasalar, siziň gowagyňyzy görkezäýeýinmi? Adem bile Şanä seslerini çykarmadylar. Kempir onuň sözlerinden tutup, el çekmeýärdi. Hany nätmeli, soraýsalar aýtmalymy? Adem zoraýakdan, Gowusy aýtma. Biz belkem baryp özümiz olara tabşyrarys. Gördüňizmi? Sen päliýaman ekeniň-ä. Başga ýol galmansoň, Adem ýalan sözlemäge başlady. Men aýtdym-a, mama. Allaň özi bendesini ýoldan çykarmasyn. Hawa, bu şol seň eşiden aýalyňdyr. Aýdyşlary ýalydyr. Baý pomeşşigiň gyzydy. Men söz aýtdyrdym. Ýöne kakasy meni masgara edip kowdy. Hatda öldürtjegem boldy. Gyz göli bir gije meň ýanyma gaçyp geläýdi. Menem, Meň ýerime özüň bolan bolsaň, ýa-da ynha ogluň Esat gyz alyp gaçypdyr-da. O näderdi öýdýäň? Iş aýala ýetende erkegiň namysyna degýär. Erkegiň batyrlygy nämedir? Öz namysyny goramagydyr, dogry dälmi? Oň ogly Esat hakda aýdanda kempiriň çetine mazaly degenini duýdy. Hawa-la, oglum, hawa-la. Oň kakasy biziň yzymyzdan kowgy ýollapdyr. Bizi gabadylar, menem Kempir bir hili gozgalaň tapdy. Onda sen öldüripsiň-dä. Onda sen şo-da, oglum. Galtamançylyk etmedik bolsaň, öldürmedik bolsaň. Şanäz gözlerini tegeläp aljyran Ademe bakyp durdy. Adem bigünäligine kempiri ynandyrjak bolup şeýle bir sap atýardy, şeýle bir çypdyrýardy weli, ol ahyrsoňy ynandy duruberdi. Dogrudanam ol näme üçin uly ýolda galtamançylyk etsin, maşyna hüjüm edip adam öldürsin? Agşam olara çörek güle peýnir goýup, geçisi bilen oba gaýdyp gelende hamala öz ogly Esat bilen gaçan gyzdan edil ýaňyja aýra düşen ýaly kempiriň gözleri ýaşlydy. Oba bolsa arynyň öýjügi ýaly güwleýärdi. Şol agşam hem, ertesi agşamam obanyň töwereginde adamlar talap öldüripdirler. Biri beýlekisinden aýylganç myş-myşlar agyzdan-agza geçýärdi. Ýöne kempir olara ynanmaýardy. Ol ikisi päliýamanlara meňzänokdy. Ol öz gözleri bilen gördi. Olaň ne tüpeňi ne oky bardy. Ýanyna çörek, peýnir, birnäçe düýp sogan, kiçijik okarada ýogurt alyp, o ýene-de gowaga tarap gitdi. Ýol ugruna gabat gelýän daýhanlar onuň ýoňsuz düwünçegine geňirgenip seredişýärdiler. Ýogsam hemişe ol geçisini bakmaga gidende eline zat bolmaýar diýen ýalydy ahyryn. Onsoňam o daga gitmäge gorkmaýarmyka? Aýtmyşlaryna görä, zalym özüniň gaýduwsyz talaňlaryndan we ganhorluklaryndan soň, şo ýerde gizlenýärmiş. O päliýamanyňyz maňa näme eder öýdýäňiz diýip, o ýüzüniň ugruna azgyryldy-da, aňry gidiberdi. Daýhanlar haýran galyp onuň yzyndan garap galdylar. Bu zatlaryň bary şübhe döredýärdi. Kempiriň nirä gidýänini olar bir bilsediler. Günüň gününe şeýdiberdi. Geçisini bakmaga gideninde köp iýmek-içmek, sigaret alyp gidýäni goňşularyň synlaýjy nazaryndan sypyp bilmedi. Kempiriň horasyjy külbesi ähli obaň ünsüni çekýärdi. Öňler ol goňşularyna barardy. Içeri işlerine kömekleşerdi. Onuň-munuň gürrüňini ederdi. Ogly Esady, agtygy Mahmydy ýatlardy. Gelninden zeýrenerdi. Indi bolsa hiç kimiň gapysyndanam garanok. Asyl ilden gaçganaklaýan ýaly. Kempiriň gylygynyň bi geň özgerişleri žandarmlaryňam gözünden sypmady. Olaram üýtgeşik-üýtgeşik zatlar görýärdiler. Öňler olar bilen duşuşanda hemişe az-kem gepleşmek üçin saklanardy. Indi bolsa olardan gaça durýar. Olary görmänini kem görmeýän ýaly. Bir gezek goňşy aýallar duýdansyz ýerden onuň daşyny aldylar we gyzyp jedelleşmäge başladylar. Zalym hakda dawalaşýardylar. Aýallardan biri bilgeşleýin, Aýdyşlary ýaly dälmiş-le. Onuň ýanyndaky aýal baý pomeşşigiň gyzam dälmiş-le diýdi. Beýleki biriniň bilesi geldi, Kimmiş onda? Bellidi kimligi. Tansçymyş. Kempir kellesini silkdi. Sen ony nirden bilýäň? Nirden bor öýdýäň, il aýdýa. Kim ony subut edip biljek? Tapypdyrlar ýagşam bir tansçyny. Alladan gork. Men näme üçin gorkaýyn, ýalan sözlän gorksun? Sen indikile gulak gabartma. Şo gün kempir özüne öňräkden bäri syn edilýändigini gümanam etmän, kasaba, Mahmydyň ýanyna ugrady. Ol ýol boýy daş-töweregine ynjalyksyz garanjaklaýardy. Onuň bolşundan bir uly zadyň aladasyny edýändigi duýuldy. Mama, saňa näme boldy? Bir zat bolaýan-a däldir-dä diýip, agtygy sorady. Kempir ony gujaklap durşuna. Öten agşam hiç uklap bilmedim, guzym, diýip jogap berdi. Näme üçin? Meň ýaşymy ýaşasaň bilersiň. O jübüsinden bölejik kagyz çykaryp Mahmyda uzatdy. Okasana, oglum. Çaltrak, munda näme ýazylanyny. Ýoňlamaň dermany. Pistolet üçin patron, spirt, mesge, bal. Ol haýran galyp, Bu zatlar seň nämäňe derkar, mama? diýip sorady. Obada sardylar. Pulam berdilermi? Ýogsam näme, ynha gör, şu zatlary maňa basymrak alyp bersene. Sen dynjyňy bir alsana, mama. Nirä beýle howlugýaň? Kempir mytdyllap günortanlar obasyna bardy. Ondanam gowaga ugrady. Bigünäliklerine bek ynanan kempir ol adam bilen onuň syrkaw ýoldaşyna žandarmlaryň darap ýören dagyndan aşmaga kömekleşmegi ýüregine düwüpdi. Biz gaýynatamyň ýanyna gaýdyp bararys. Menem gyzyny oňa gowşuraryn. Günäkär bolsam onda näme, goý jezamy bersin diýip, oň özi aýtmadymy näme? Şeýle diýip duran adama kömek etmegi her kim borjy hasap eder. Onuň öňünde kötel gaýa dyrmaşyp gidýän inçejik ýodadan geçiler yranyşyp barýardylar. Günortanyň güneşi ýakymly gyzdyrýardy. Garly dag gerişlerinden wagtal-wagtal ösýän salkynja şemal ýüzüňi sypaýardy. Geçilerini hemişeki gezýän örüsinde goýup, o gowaga ugrady. Adem bile syrkaw Şanäz ony şatlykly garşyladylar. Kempir olaryň soran zatlarynyň baryny alyp geläýipdir. Adem ony gujaklap, Mama jan, mama jan, ezizim, Alla saňa sag jan bersin diýýärdi. Onuň gözüne ýaş aýlandy. Şanäzem bozuldy. Ýaman zady, onuň getiren oklary onuň pistoletine bolmady. Spirtli çüýşäni hem ýolda döwüpdir. Aý, o hiç-le. Derman getiripdir ahyry. Ýogsa-da, bal hem, pagta-da. Şu zatlar bolmaýanda-da olar onuň gelenine begendiler, çünki ol olaryň syryny açmandyr. Birdenkä bir gümürtik ses eşidildi. Şo bada-da gowagyň çykalgasynyň ýanynda diwarda ýaragly adamlaryň kölegesi peýda boldy. Žandarmlar. Diýmek, kempir her zadam bolsa olary satypdyr-da, aldapdyr-da. Şanäz bilen Adem gorkudan ýaňa doňan ýaly boldular. Kempiriňem gorkusy, aljyraýşy olaňkydan pes däldi. Ol sakawlap, Alla bar, meň habarym ýok, oglum diýip hümürdeýärdi. Alladan kasam edýän. Ýoňlamanyň dermany salnan gutujyklar onuň elinden gaçdy. Gowaga yzly-yzyna žandarmlar gelip girdiler. Gazetler iri-iri harplar bilen ýygylan Zalym tutuldy diýen mawzukly makalalarda şo barada habar berdiler. Täzelik türmedäki adamlara basga goýdy. Her kim patyşa gyzlarynyň bir görenine aşyk bolaýýan biwatan garyplar hakdaky ertekilerden inäýen ýaly, şu ajaýyp hekaýatyň täsiri astynda ýaşaýardy ahyryn. Anha indem rowaýat sabyn köpürjigi ýaly duw-dagyn boldy. Durmuşyň ýowuz hakykaty rehimsizlik bilen tussaglaryň ham-hyýallaryna sokulyp girdi. Olar bir hili süllerdiler. Näme üçin durmuşda ertekidäki ýaly bolup gutaraýmaýarka? Mustapa Jewdete gazet uzadanda, onuň eli sandyraýardy, gaşlaram çytykdy. Täzeligi eşiden Jewdet howply jenaýatçynyň tutulyşynyň jikme-jigini habar beren, gözel gyzyň ezýet çeken kakasyny öwüp arşa çykaran gazeti ýuwutsa-da az görjekdi. Wah, näme üçin Stambula ýaşyryn gelip, portdaky ullakan parohoda münüp, Amerika gaçmak şol adamyň kellesine gelmedikä? Eý, Alla, oň samsykdygyny! Oň ýerine ol Jöwdet bolaýan bolsa? Her gün agşam nahardan soň olar ilki bilen oturyp sport hronikasyny, soň bolsa galan habarlary okardylar. Şu gün welin asyl gazeti ele alasyňam gelmeýärdi. Arkan düşüp manysyz nazaryny potologa dikip seslerini çykarman ýatyrdylar. Bir hili gysyp-gowrup barýan agyrlyk Mustapany basmarlaýardy. Sähel zat bolsa ol aglajagyny duýýardy. Jewdet öz arzuwlaryna gümra boldy. Anha ol gözleri gülüp duran, agzy şybykly rehimdar mawy gözli kapitanyň ullakan parohodynda. Parohod okeanyň uç-gyraksyz gök giňişlikleri bilen ýüzüp barýar. Onuň yzynda asuda agyr suw çonaklaýar. Anha-da Nýu-Ýork. Gämi ýuwaşlyk bilen porta girýär. Ony o bir gezek Hasanyň geografiýa okuw kitabyndaky suratda görüpdi. Azatlyk statuýasynyň golaý bir ýerinde labyr taşlaýar. Jöwdet hem beýleki ýolagçylaryň arasy bilen kenara çykýar. Ellerini jübüsine sokup, şähere ugraýar. Ol iňlisçe bir sözem bilenok, jübüsinde kör köpügem ýok. Ýatmaga ýeri ýok, hatda ol nädip garnyny doýurjagynam bilmeýär. Ýöne bu zatlaryň bary owunjak zatlar. Öňde başga zatlar garaşýar. Gyzyl şarf otrýadynda gören başy asmana ýetýän ymaratlary bilen gysylan köçeden jadylanan ýaly bolup ýöräp barýar. Öýleriň, magazinleriň üznüksiz hatary, ýaldyrap duran awtomobiller, gyzyl ýüzli amerikalylar. Hiý, Amerikada-da iýmek-içmegiň, ýatar ýaly ýeriň gaýgysy bolarmy? Näme üçin? Amerika bolçulygyň, arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdy ahyryn. Olam munda kiçijik bil ýaly tiz ulalar. Olam etegi giň kowboý şlýapasyny, öňi jübüli dar balak geýer. Pistoletleri-de guşagyna gysdyrar. Ondan soňam bilip bolmaz, belkem tizden köçede gezip ýörkä ol birden bir ýerde zaryn çaga sesini eşider. Azaşan oglanyň üstüne köçe sergezdanlary dökülipdir. Ol oňa kömek bermäge topulýar. Oglan millioneriň, asyl milliarderiň ýa-da iri fabrikantyň eý görýän ogly, aljyraňňylyga düşüp ony ähli maşgala bolup gözleýärler. Ol Jewdet ony näkeslerden halas edýär. Onuň edermenligini gürrüň edip berenlerinde millioner onuň ýagşylygyny nädip gaýtarjagyny bilmeýär, edil bir gezek Şazadabaşyda gören kinolaryndaky ýaly. Soň seýfden bir daňy pul çykaryp oňa uzadýar. Ýöne o puly almaýar. Ýok diýýär. Men bary-ýogy öz borjumy berjaý etdim, mister. Mister geň galyp duran ýerinde gatap galýar. Ol şeýle giň göwünli oglany ömründe görmändir. Ol onuň maňlaýyndan ogşaýar we adyny soraýar. Ol Jewdet adyny aýdýar. Mister ýene geň galýar. Onuň daşary ýurtludygyny, hasam türkdügini bilende, misteriň gözi tegelenýär. Atatürküň ogullaryndan başga zady tama edibem bolmaz diýip ol aýdýar. Belkem mister prezident Atatürke telegramma gönderer we telegrammasynda onuň asylly etmişi hakda ýazar. Şeýle ýakymly habara Atatürküň gözüne ýaş aýlanar. Ýöne entek iş munuň bile gutaraýmaz. Ähli gazetler Jewdet hakda ýazarlar. Onuň dürli ýagdaýda alnan suratlaryny çykararlar. Erol, Aýla we beýleki oglanlar nähili geň galarlar. Belkem Aýla oňa bir gezek hapysa köçe jerçisi diýenine öküner. Mustapanyň sesi oň hyýallaryny böldi. Ýene nämäň pikirini edýärsiň-ow? Jewdet oňa bakdy. Onuň gözlerinde üýtgeşik bir begenç ody çonaklaýardy. Äý, hiç-le diýip jogap berdi. Ýene Amerika hakdamy? Hawa, Amerika hakda. Düýn men seň üstüňde ussa we şägirtlerle garpyşdym. O nähili meň üstümde? Äý, şeýle-de. Mustapa düýnki çaknyşygy gürrüň berdi. Jewdet çyn bile diňlänsoň şeýle diýdi. Ussaň-a beýle-de dursun. Hiç kimem meni ýolumdan sowup bilmez. Şu taýdan çyksam bolýa, onsoň näme etjegimi özüm bilýän. Ol türmeden çykmak umydyny düýpden ýitiripdi. Gününi sanamasynam goýdy. Ýöne güneşli ýaz gününiň birinde ertir çaýyny içip otyrka, tüýsegär oglan gygyryp kamera girdi. Jöwdeti boşadýalar! Jöwdet! Urlan ýaly tisginip gitdi. Ilki ynanmady. Soň, birden böküp durup begençden ýaňa dökülýän gözýaşlaryny utanman, köp garaşdyran habary getiren oglanyň boýnuna zyňdy. Mustapa şo durşuna doňup galdy. Tolgunmadan ýaňa ol gyp-gyzyl bolup, Jöwdetiň ýüzüne aljyraňňy seredip durdy we birden o-da aglaberdi. Jöwdet onuň ýanyna baryp ony gujaklady. Mustapa hiç köşeşip bilmeýärdi. Näme üçin olar dostlaşdylar diýsene. Biri-birlerini tanamasalar gowy bolardy. Goý aglama dost. Men her hepdede seň ýanyňa geler duraryn. Belki, amnistiýa yglan edip, senem goýberäýediler-dä. Şonda biziň etjegimizi bilýämiň? Mustapa oňa manysyz ýaşly gözleri bilen seredip durdy. Amnistiýa oň tamasy ýokdy. Näme ederis? Näme etjekdiklerini Jöwdetiň özem bilmeýärdi, ýöne garaz bir zat aýtmalydy. Agaççy ussahanasyny açarys. Agaççy ussahanasyny? Pul nirden alarys? Eýdip-beýdip taparys. Men çykan wagtym sen bu ýerde bolmarsyň ahyry. Näme üçin bolman? Amerika gidersiň-dä. Jöwdet sesini çykarmady. Onuň pikiri ümürdäki ýaly bulaşdy. Erni äpet, şybykly, sary sakgal kapitan görnüp gitdi. Soňra okeanyň uç-gyraksyz giň giňişligi, Nýu-Ýorkuň porty, belent jaýlar, millioneriň ogly, Atatürke telegram iberip duran misteriň özi gaýmalaşyp gitdiler. Giň etekli kowboý şlýapalary, uzyn nilli pistoletler pyrlanmaga başlady. Dogry aýdýaň, giderin, ýöne, näme? Seni unutman. Amerikadan gaýdyp gelerin. Köp pul getirerin. Sen oňa çenli erkin bolarsyň. Bizem agaççy ussahanamyzy açarys. Mustapa ýene umytsyzlyk bile uludan demini aldy. Birnäçe sagat geçensoň türmäniň derwezesi Jöwdet üçin açyldy. Ynha garaşylmadyk zat. Ol diňe Hasany, Kostini, Jewriýäni däl, hatda Hasanyň kakasyny hem, Kostiniň ejesini hem, uýasyny hem, Jewriýäniň mamasynam gördi. Kostiniň ejesi hamala türmeden öz ogly çykan ýaly aglaýardy. Ýöne Jöwdet özi begenmeýärdi. Mustapany hiç ýadyndan çykaryp bilmeýärdi. Gözüni ýaşdan dolduryp, başyny sallap durşy gözüniň öňünden gitmeýärdi. Olar aklawçynyň kontorasyna baryp ýetdiler. Özüniň boşadylmagynyň sebäbini Jöwdet şu ýerde bilip galdy. Kakasynyň puluny ogurlan Adem bilen Şanäz tutulypdyr. O gazetlerde zalym hakynda okapdy-la. O şofýor Ademmi? Jöwdet haýrandyr galdy. Şoň özi. Ol aýaly hem özi bilen süýräp ýörüpdir. Ol-a sowuklap öýken çişme keseline sataşypdyr. Ony keselhana saldylar. Jöwdet özüniň türme durmuşy hakda soralmasa kaýyldy. Bolýa diýeli-dä, ýöne gazetlerde Adem bile Şanäz hakda hiç zat aýdylmandy ahyry. Weli bilen Emine diýilýärdi, şeýle dälmi? Oň asly hem Emine hem Şanäz ady bolsa nätjek? Adem bir görgülini öldürip, dokumentlerini alypdyr. Indi Jöwdetiň näme etjegini, nirde ýaşajakdygy barada gürrüň başlandy. Aklawjyň göreji Hasanyň görejine kaklyşdy. Aklawçy, Isleseň bizde gal diýdi. Ogul bolarsyň bize. Okasyň gelse gözel göwnüň. Jöwdetiň gaşy çytyldy. Nähili, razymy diýip aklawçy sözüň üstüni ýetirdi. Jöwdet sesini çykarmady. Gabygynam galdyrmady. Garşymyň? Biz seni çyndan ogullyga alarys. Bize mährem ogul ýaly bolarsyň. Biz seni hyzmatkär etjek bolamzok. Gör-dä özüň gowy bilýäň, howlukma, pikirlen. Hasanyň kakasy gürrüňe goşuldy. Meň göwnüme-hä, oglum, sen Beg ependiňkide galaýsaň gowy bomka diýen. Beg ependi diýmek ylymly adama hormat üçin aýdylýar. Aklawjy dowam etdi. Eýsem men nähak aýdýanmy? Okasyň gelse okaber. Islemeseň, hiç kim zor edenok. Bardy-geldi bu hünäri öwreneýin diýseň, oňa-da garşy bolman. Kosti ejesi bilen uýasynyň aňyrsynda durup, dostunyň berjek jogabyna tolgunma bilen garaşýardy. Ylalaşaýma diýip gygyraýasy gelýärdi. Onda ol ejesini yrardy. Jöwdet hem olaryň maşgalasynda galardy. Baý gowy bolardy-ow. Dogry, Kosti indi köçede jerçilik etmeýärdi. Ol Tagtagalada bir dükanda işleýärdi. Ýöne ýekşenbe günleri bar ahyry. Olar irden öýden çykyp futbola, hatda konserde-de giderdiler. Begoguldaky bir kinoteatrda Ýewropadan gelen skripkaçylar we pianistler çykyş edýärmişler. Özlerem sahna tutuş gara kostýumly çykýarmyşlar diýýärler. Onuň hut özem olaň birini kinoteatryň öňünde saklanan awtomobilden çykanyny görüpdi. Özüne ýol beren owadan geýnüwli, başatgyçly gelinlere we olaryň ýigitlerine sowuk-sala baş atyp, gapydan çalt girip gidipdi. Şonuň ýaly meşhur sazanda bolup bolaýsady. Jöwdet özüne diýýänlerini eşitmeýän ýalydy. Aklawçyňkyda galasy gelmeýändigine, şonda-da dogry aýdaýmaga çekinip duranyna Kostýa düşündi. Hemmeler ör turdular we kontordan çykdylar. Şonda oglanlar we Jewriýe Hasanyň kakasy we Pembe kempirli hoşlaşyp, Kostýa gitmäge mümkinçilik tapdylar. Naharyň başynda gülüşýärdiler, şadyýan takyrdaşýardylar. Stoluň üstündäkileri aýryşdyransoňlar, Kostýanyň ejesi we uýasy öz işleri bilen meşgul boldular, oglanlaryň bir özleri galdylar. Aklawjyň teklibi saňa gaty bir ýaramady öýdýän diýip Hasan sorady. Ana şonda garaşylmadyk zat boldy. Goýsana diýip Jewdet sesini sandyratdy. Kostýa geňirgenme bilen sorady, O nähili? Mährem ogullary ýaly söýjekmişler. O gürrüňlere beletdirin-le. Goý olar maňa rehimli hem bolaýsynlar diýeli. Olaň ýakynlary näme? Aklawjyň garyndaşlary näme? Aýalynyň garyndaşlary, dost-ýarlary. Olar bu oglan nireden diýip soramazlarmy? Aklawjy ýa aýaly näme jogap berer öýdýäsiňiz? O türmeden boşady, bizem oglany özümize alaýdyk. Ýok, Kosty. Terbiýelemäge aldyk diýildigi, hyzmatkär ornuna diýildigidir. Goý şeýle bolsun, ýöne o seni ogullyk aljak boldummy? Näme diýsene? Men olara hyzmatkär bolaryn diýip, tama-da etmesinler, diýip, Jöwdet oň sözüni kesdi. Sen-ä birhili geň bolaýypsyň. Geň diýýämiň? O näme üçin? diýip, Jöwdet öz gezeginde haýran galyp sorady. Bolýa-la, bu zatlary goýalyň-la, diýip, Hasan ýaraşdyryjy äheňde gepledi. Jöwdet oýlanýardy. Näme üçin onuň özi maňa hiç zat teklip etmeýärkä? Ol Hasanyň Bile gideli, soňunam görüberýäs diýmegine garaşyp otyrdy. Türmedäki Hasan bolsa-ha o şeý diýmelidi. Onuň öz güýjüne bolan öňki ynanjy hany, o bir hili başga seresaply adam bolaýypdyr. Men-ä senem meň ýaly işlemelimikäň diýýän. Nirede, fabrikdemi? Hawa, diňe şeýtsek, biz bile bolup bileris. Kakam. Hasan kakasy bilen ýakynda bolan gürrüňi bolşy ýaly aýdyp berdi. Jöwdet sesini çykarmaýardy. Indi bary düşündi. Kim bilýär diýip ol pikirlenýärdi. Goja Hasana, O meň oglum däl ahyry. Oň bilen nä işiň bar, ony öz gününe goý, islän ýerine gitsin, keseki adamyň öýümde ýaşanyny islämok diýendir. Jewdet ýoldaşyna gözüniň gyýtagyny aýlady. Hasan, Aýt, näme üçin islemeýärsiň diýip sorady. Islämok-da. Bolany şol diýip, Jewdet ýuwaşja hümürdedi. Aklawçyňka gitmäge-de boýun bolmadyň. Hawa, bolmadym. Gowusy ýene söwda edip başlaryn. Bolýa, ol öz işiň. Ýöne näme fabrikde işläsiň gelenok. Näme, ol erbetmi? Näme üçindigini özümem bilemok, ýöne fabrikde-de işläsim gelenok. Aklawja hyzmat edesim gelenok. Seň pikiriňçe fabrikde işlemek hem aklawja hyzmatkär bolmak bir zat-da? Ýok, ýöne. Onda näme? Jöwdet Kostýa tarap öwrüldi. Öňkimiz ýaly söwda ederis, bolýamy? Kostýa ýylgyrdy. Ýogsa näme? Hasan dym-gyzyl boldy. Gahar-gazap ony gysyp-gowrup barýardy. Dost bolaýşyň sen. Jöwdet ýüzüniň ugruna ylalaşar. Bile işlejegimize asyl begenerem, boýnuma böker diýip pikir edipdi. Indi Hasanyňam göwnüne Jöwdet üýtgän ýalydy. Ol turdy. Bagyşla. Günorta bolup barýar, men işe gitmelidirin. Jöwdetem, Kostýa hem, Jebriýe-de ony saklajak bolup durmadylar. Gapa çenli ugratdylar. Çykmazdan öň Hasan Jöwdede tarap öwrüldi. Youtube Mirasym kanaly. Eger kyn güne düşseň, ýa meň bilen işlemegi ýüregiňe düwseň, Jewdet oň sözüni böldi, seni gözläp taparyn. Meň ýanyma diňe, diňe işe ýerleşjek bolaňda ýa kyn güne düşeňde gelermiň? Jewdet ony gujaklady, Bolşuň nähili? Nähili öýkelek bolupsyň-a? Seň ýanyňa hemişe bararyn. Ýok, hemişe barma. Sen meni öýde tapyp bilmersiň. Şenbe günleri öýleden soň, ýekşenbe günlerem bolýa. Hasan şo ýüzi çytyklygyna-da gitdi. Üç sany köne dostuň bir özleri galdylar. Jebriýe, O senden öýkeledi, Jewdet abi diýdi. Jewdetiň özem muňa düşünipdi. Men nädeýin? Men Kostýa köçelerde söwda edip ýörmegi has gowy görýän. Gökge Kostýa ony gujaklady. Menem, ýöne, näme, men indi başga ýerde işleýän. Nirede? Tagtagalada bir dükançyňkyda. Ýadyňdamy, o bize nesýe haryt berýärdi. Şoňkudamy? Taşlasana ony. Ýadyňdamy, geçen ýyl, ah, deňziň kenarynda naharlanyşymyz, futbol oýnanymyz, suwa düşenimiz, kino gidişimiz. Kost eýýäm boýun bolmaga taýýardy. Elbetde ol dükandan gider. Bolmanda işläp başlanyna-da bary-ýogy üç gün boldy. Ýöne şo pursatda olaň gürrüňi eşiden ejesi otaga girdi. Onuňam elbetde bigünä ýerinden uzak wagtlap türmede oturan oglana nebsi agyrýardy. Şeýle-de bolsa, onuň ýene-de öz ogly bilen bile bolmagyny islemeýärdi. Jewdet Kostýa garanda has uly görünýärdi. Ol türmede nämeler öwrenen däldir? Ogly birden oň täsirine düşäýse, ol olaň ýanyna geldi. Öňküň ýaly jerçilik ediberseň gowy bolar, oglum, diýip, ol hoşamaýlyk bile Jewdete aýtdy. Kostýa goý dükanda galsyn. Senem o ýerde işläp bilerdiň, ýöne. Jewdetiň gözlerine uçganaklaýan otlar şo bada öçdi. Ol Kostýanyň ejesiniň näme diýjek bolýanyny aňdy, bir hili keýpi bozuldy. Asyl şeýle eken-ow. Oň gözüne indi ne Kosty, ne oň ejesi, ne-de uýasy görünýärdi. Elbetde, olar indi ony ýoldan çykan hasaplaýardylar. Kostýanyň ejesi sözüni tassyklamak üçin bir topar deliller aýdyşdyrýardy, ýöne o sözleriň gulagyna-da ilmeýärdi. Meň gapyrjagym abatmy? Hawa-la, oglum, abatjadyr, ýygnap goýupdym. Dur entek häzir tapaýyn. Ol gapyrjagy getirdi. O dogrudanam Jewdetiň iň soňky gezek göteren şo ýowuz günündäki ýalydy. Göwnüňe zat getirme, oglum. Kostýa-da indi öňli-soňly ýerleşmek gerek ahyry. Men seni öz oglum ýaly görýän ahyry. Taňry ýalkasyn. Senem, oglum, bir işjagaza güýmenäýseň. Şäherde gapyrjakly entäp ýörmekden netije näme? Nähili iş? Aý, ynha, Hasanyň işleýän fabrigine girseňem boljak. Ýok, men enteg-ä köçede söwda etjek. Belkem soň. Kostýadan mysal al. Ol indi iki günüň içinde hemişe bir hepdede gazanýanyny gazanýar. Oň hojaýyny gaty gowy adam, basym hakynam artdyrjakmyş. Jewdet bir hili ejirli duýgyny başdan geçirýärdi. Kostýanyň ejesiniň her bir sözi tiken bolup batýardy, kemsidýärdi. Ol diňe basymrak gitmegiň pikirini edýärdi. Burnuny tassylladyp, dym-gyzyl bolup ýerinden oňaýsyzlyk bile turdy. Kostýanyň ejesi ynjalyksyzlandy, Sen nirä? Gitjek. Nirä? Jebriýe bilen kwartalyna baryp görjek, uzak elenmeris. Agşam gelermiň? Hüm. Gaty gördüňmi? diýip, Kostýa aladaly sorady. Menmi? Agşam bizde bolarsyň gerek? Hökman geleriňe garaşýan. Bolýa, gelerin. Ýöne bilmedim, eger goňşulamyz. Onda ertir gelersiň, gepleşdikmi? Jöwdet sesini çykarmady. Kostýanyň elini gysdy-da, ylgap diýen ýaly öýden çykdy. Jebriýe onuň elinden tutdy. Bularda işiň ýok, dogry dälmi, Jöwdet abi? Ol onuň ýarasyna duz berdi. Işim ýok, diýip, o gygyrdy. Hiç kimiňkide-de işim ýok. Hiç kimiňkä-de gitmen, hiç kim bilen dostam bolman. Meň bilen näme? Bilmedim. Onuň biçak gahary gelipdi. Indi bary düşnükli. Hasan aklawjy üçin gahar edýär. Bolýa-da. Goý özi hyzmat edibersin. Ýeri, Kostýaňky näme diýsene? Jebriýäniň diýeni boldy. Indi bary düşnükli. Şewdet abi Kostýalerde galmaz. Bizden başga nirde ýaşasyn? Hiç kim meň halyma gynananok, diýip, Jewdet gamgynlyk bilen aýtdy. Jebriýe öýkeledi. Menemmi? Ol ony başdan aýak synlady. Senem. Näme üçin, Jewdet abi? Jewdet aýak çekdi. Onuň görejine nazaryny dikdi. Men öl diýsem ölermiň? Kiçijik sygan gyz ikirjiňlenmän, Ölerin diýip jogap berdi. Mamaň näder onsoň? Äý, o jähenneme gitsin. Meň bilen dowzaha-da gidermiň? Elbetde. Jewdetiň şo bada gahary ýatdy. O ýylgyrdy. Türmede kämim şeýle boljagyny bilýärdim. Hemmeler maňa duşman. Bir sen däl, berekella. Ynha görersiň, sen Gözel Nelli bolarsyň, men Batyr Tomson. Meň başymda kowboý şlýapasy bolar. Guşagyma iki sany uzyn nilli sapança gysdyraryn. Ýaşyl maýmyn meýhanasyna girýän. Göm! Boýny gyzyl ýaglykly galtamanlary dogry seň öýüňe tarap öňüme salyp ugraýan. Sen bolsa balkonda durup maňa el çarpýarsyň. Jebri çapak çaldy. Baý gowy boljag-a. Menem hanym ependi bolaryn, dogry dälmi? Elbetde. Geýimlem nähili bolar? Gök ýüpekden gymmat baha köýnegiň bolar. Iň gymmady! Oň ýaly köýnegi bu taýda Türkiýede hiç kim satyn alyp bilmez. Sen maňa eliňi buraýlarsyň. Men bolsa ynha şeýdip, başymy atyp, jogap berýän. Sen başgalaň ýüzüne ýylgyryp bakmazmyň? Ýeke maňamy? Hiç kime. Menden başga hiç kime başyňam atmazmyň? Hiç kime. Biziň öz awtomobilimiz bolar. Petde-petde pulumyz bolar. Biz Türkiýä geleris. Ne polisiýa, ne beýleki bize barmagynam batyryp bilmez. Eger batyraýsa? Batyranyna ökündireris. Nädip? Şo wagt görersiň. Petde-petde pully geleris, bize kömek berenleri sahylyk bile sylaglarys. Soň meň näme etjegimi bilýärmiň? Nätjek? Gömp! Aklawjymyzy gözläp taparyn. O elbetde meni tanamaz. Eliňi galdyr diýip buýraryn. O gorkar, ýalbaryp başlar. Rehim et diýer. Men tapançam sen-ä puljagazlaňy çykar diýerin. O soňkuja köpügine çenli çykarar. Utanmaýarmyň, Jewdet abi? Samsyk, men ýalanyny edýän ahyry. Aklawjy pullaryny çykarar weli men gülüp goýbererin. Meni tanadyňmy? Olar Soltanahmet metjidiniň ýanyndaky seýil bagyna girdiler. Oturyşda oturdylar. Jewdet oňa Amerika hakda gürrüň berýärdi. Türmede oturan günleriniň uzak pikirlenmelerinden dörän arzuwlaryny, planlaryny oň bilen bile bölüşýärdi. Jebriýe diňleýärdi, diňe diňleýärdi. Edil jadylanan ýaly, gymyldamaýardam. Onuň kiçijik aýasynda Jewdetiň eli derläpdi. Olar töwerekdäki zatlardan bihabardylar. Hatda aýaklarynyň ýanynda arkaýyn gezişip ýören kepderilerem görmeýärdiler. Ynha olar okeanyň uç-gyraksyz gök giňişligi bilen ýüzüp barýarlar. Parohodyň kapitany sary sakgally, gök gözli adam, erninde-de şybygy. Gözýetimde başy asmana ýetýän jaýlar görünýär. Nýu-Ýork, Azatlyk statuýasy. Okean laýneri statuýanyň golaýynda labyr taşlaýar. Olar bir-birleriniň ellerinden tutuşyp, merduwan bilen kenara çykýarlar. Olar geň galyşyp ägirt belent jaýlar bilen gysylan köçelerde gezýärler. Birdenem çaganyň zaryn agysyny eşidýärler. Köçe ykmanylarynyň ýumrugyndan halas edip, olar azaşan çagajygy öýlerine eltýärler. Oglan millioner kakasyna özüni nähili halas edişlerini gürrüň berýär. Begenjine mejnun bolan mister olary gujagyna gysýar, ogşaýar. Soň bolsa olaň türkdügini bilip, Men türk däl ahyr diýip, Jebriýe uludan dem aldy. Näme üçin? Näbileýin, men cygan ahyry. Türk bolasyňam gelenokmy? Gelýär, ýöne maňa hemme kişi nejis cygan diýýär, cyganlar erbet adamlarmy näme? Bolşuň nähili, cyganlar hil-hil bolýar. Gowulary bar, erbetlerem bar, türklerem şeýle. Meň türk bolasym gelýär. Şeýlemi, bolýar. Seret, bir, iki, üç, ynha, sen indi türk. Dünýädäki ähli adamlaň türk bolasy gelse, olar bolup bilerlermi? Bolup bilerler. Ýöne türklerem beýleki adamlar ýaly dälmi näme? Hany, soň näme bolýar, Jewdet abi? Soňmy? Oglanyň kakasy prezident Atatürke telegram iberer, şeýle dälmi? Iberer, elbetde. Eger beýle oglan bize duşmasa näme? Aýdaýýarsyň-ow. Amerika oň ýaly adamlardan dos-doly. Olar turdular. Howlukman seýil bagyndan çykdylar. Tramwaýa atlaşyp Fahytdyň ýadygärligine çenli gitdiler. Agşam düşdi. Köçejikler bilen öz kwartallaryna ýetenlerinde eýýäm garaňky düşüpdi. Olar perili gonagyň öňünde saklandylar. Jewdet bi elhenç jaýa uzak wagtlap seredip durdy. Soň has golaýyna bardy. Gyzgylt diwarlar arassady. Birden onuň gözüniň öňünde surat, tegelek äýnekli ýüz hem-de Şahly diýen ýazgy mese-mälim peýda boldy. Onuň beýnisinde ýatlamalar yz-yzy gaýtalanmaga başlady. Ynha ol Erolla uruşýar. Ana kakasy ylgap gelýär. Saçyndan çekip süýreýär, urýar. Guduzlan diş dogtory Erolyň kakasy. Ol bir zatlar diýip gygyrýar. Elini bulaýlaýar. Ynha ol polisiýa uçastogynda. Polisiýanyň rehimdar komissary. Soň kakasy ony öýden kowýar. Jewdetiň gözüne ýaş aýlandy. Ol perili gonagyň diwarynyň düýbünde çommalyp oturyp, kellesini tutup aglady. Gözüniň öňünde kakasynyň süýrümtil tegelek äýnekli ýüzi peýda boldy. Yhsan ependi ýylgyrýardy. Sen meni köp käýitdiň, gulak asmadyň. Indi men diri däl. Hany nätdiň? Köşeşdiňmi indi? Ejeň ikimizi ýatlaýarmyň? Hemişekileri ýaly, perli gonugyň garalyp giden çerepitsaly üçeginiň üstaşyr Aýyň äpet halkasy sallanyp durdy. Jewdet hem, Jebriýe-de ony görmeýärdiler. Jebriýe onuň ýanynda çommaldy-da, edil Jewdet ýaly kellesini tutup oturdy. Olar turdular. Perili gonakdan Pembe kempiriň baragyna indiler. Kempir gyzyň ýanynda Jewdeti görüp gaharlandy. Ýöne sesini çykarmady. Agtygyna gaharly seredip oňdy. Bu nazaryň näme aňladyp biljegini Jewriýe aňlady. Goý gaharlanybersin, barybir basym olar Amerika gidýärler. Kempir Jewdeti öýe çagyrdy. Özi bolsa gyzy bir tarapa çekip pyşyrdady. Ony näme bir ýere tirkäp gelipsiň, haýasyz. Jewriýe mamasyny gujaklap onuň ýygyrt-ýygyrt ýaňagyndan ogşady. Pembe kempir bir hili aldanmady. O näme ömür bizde ýaşamakçymy? Ýok, mama jan, birnäçe gün. Birnäçe gün näme? Goý ýaşasyn-da, mama jan, bolýamy? Soň nirä gitjekmiş? Bilmedim. Wah, däli, wah, ýeňil kelle gyzjagaz diýsänim. Biziň düşegimiz, ýorganymyzam ýok ahyry. Biz ony nirde ýatyrarys, niräň bilen pikir etdiň sen? Jebriýe ony ýene-de gujaklady. Ýerleşer-dä eýdip-beýdip. Azara galma, mama jan. Dünýäň ýüzünde Jewdet abydan gowy adam ýokdur. Ýerleşmesine ýerleşer-le. Bir ýerde uzak wagtlap çöküp galarmyka diýip gorkýan. Gaharlanmasana, mama jan, beýtme. Seň ýaly gowy mama ýok ahyry, men seni gaty gowy görýän. Bilýämiň men nämedirin? Aýt, hany. Dodagyma reňk çalaryn. Beýik ökjeli köwüş geýerin-de, pul dilemäge başlaryn. Köp-köp pul getirerin saňa, ynha görersiň. Kempiriň köçe fonarynyň açyk gapydan düşýän sary yşyga ýüzi razylyk ýylgyrmasy bilen ýalpyldady. Göreris, diýdi. Göreris, bihepbe. Jebri ýene-de onuň boýnuna zyňdy, ogşamaga başlady. Olar pyşyrdaşyp gepleşdilerem welin, Jöwdet baryny eşitdi. Ol ýene-de gapyrjagyna asyndy. Jebri otaga girdi. Ony gapyrjakly görüp geň galdy. Näme oturaňok, Jöwdet abi? Gapyrjagyňy aýyr. Ýok, men gidýän. Nirä? Özümem bilemok. Saňa näme boldy, Jöwdet abi, näme üçin? Bu taýda galmagymy mamaň islänok. Jewriýäň demi tutuldy. Ol bulaň gürrüňini eşidipdir-de. Jöwdet onuň aljyraňňylygyny peýdalanyp, barakdan çykdy. Howlyň künjünde bir zada güýmenip duran kempire baka ýüzünem öwürmän daş çykyp gitdi. Ýap-ýaňam perli gonagyň garamtyl üçeginiň üstünden çekinjeň seredip duran Aý indi ýyldyza bezenen dury asmanda gymyldaman sallanyp durdy. Daş-töwerekdäki ähli zat Aýyň kümüş şöhlesine gark bolup dur. Jöwdet haýyrlyk bilen baýyrdan ýapy ýokary perli gonaga baka ýöräp gitdi. Köne jaýa ýetip barýarka, öz yzynda bir kölege gördi. Ol Jewriýe eken. Oň yzyndan gelýär eken. Onuň görnüşem bir günäkärdi. Ikidem durdy. Kim saňa meň yzymdan gel diýdi? Jogap bolmady. Jewriýe aglaýardy. Aýt-da hany! Seň bile gitjek. Islän ýeriňe giderin, dowzaha-da. Ýok, ýok. Häzir öýüňize git, ertir duşuşarys. Men günäkärim näme, Jöwdet abi? Ýok, seň hiç günäň ýok. Bu agşam nirede ýatjak? Jöwdet, Kostýulerde diýip goýberdi. Çynyňy aýdýarmyň? Elbetde. Mensiz gitmejegiňe and iç. Gitmejegime, nirä gideýin men? Amerika! Jöwdet ýylgyrdy. Gidesim ýok, samsyk, gorkma. Sensiz hiç ýere gitmen. Basymrak gidiläýsedi. Jewriýäni ynjaltmak üçin ol onuň bilen deňziň kenaryna barýança ýöredi. Şo ýerde olar hoşlaşdylar. Jewdetem yzyna gaýtdy. O gijäni nirde ýatyp geçirjegini özi bilýärdi. Kwartal kofehanasynyň deňine gelende ol aýak çekdi. Agşamlaryna howa salkyndy. Şoň üçinem äpişgeri açmaýardylar. Jewdet äpişgelerde gymyldaýan kölegelere uzak wagtlap seredip durdy. Ýöne hiç kim tanap bilmedi. Aýnalar derläpdir. Golaýda perili gonak garalyp görünýärdi. Hawa, o gijäni şu ýerde ýatyp geçirer. Jewdet bi elhenç jaýdan gorkmaýardy. Ol muňa çagalygyndan öwrenişipdi. Ony ak kepenli iňleýän eýeler hakyndaky gürrüňlerem, saçakçylar, içýanlar, kyrkaýaklaram gorkuzmaýardylar. Wagty ejesiniň dyzynda oturyp diňlän ertekileriniň mähriban bolşy ýaly, Perli gonagyň özem oňa mähremdi. Perli gonagyň gyzgylt diwarlaryň düýbünde bir wagtlar uzyn günlerini geçirerdi. Yssyda onuň kölegesine gaçyp atýardy. Hemmeler tarapyndan terk edilen köne ymarat, Gel, gel ýanyma oglum diýip, öz goýnuna çagyryp duran ýalydy. Gel, gorkma. Men seni beýlekiler ýaly ynjytman. Sen mende isläniňçe galyp bilersiň, men seniň üçin eneň ýaly ahyryn. Ol ýüzüni galdyrdy. Äpişgeleriň aýnasyz garaňky gözleri, äpet dişsiz agza meňzäp duran gapy gije garaňkylygynda elhenç hoňranyp durdy. Ol haýallyk bilen içeri girip gitdi. Uzak gije Jöwdetiň gözüne uky gelmedi. Onuň hyýalynda Amerika gaçmagyň planlary bir-biriniň yzyndan peýda bolýardy. Daňdandyr agyr uka batanda bolsa, daşardan birden çagalaň it sesleri gelip başlady. Heddin saba! Dal jany go, biz raşarska! Jöwdet gözlerini açdy. Dikelip oturdy. Ýere ýatan böwri açdy. Çygdy. Asyl buzam baglaýypdyr. Ol gelindi, pallady. Oglanlar ýene gygyrdylar. Jöwdet ýylgyrdy. Hemişeler onuň ýoldaşlary hem Jöwdet futbol oýnamaga gaçyp gitse, gaharlanýan kakasyna bildirmejek bolup, Deçjew! Dal jani go, biz raşýaryska! diýip, ony çagyryrdylar. Tersine bu şeýle many berýärdi. Jöwdet! Alla gojany, biz garaşýas! Zalym hem gyzma kakasy, işdeş ýoldaşlarynyň Yhsan ependä bomba diýýänleri Jöwdetiň ýadyna düşdi. Öýe giç pýan bolup gelerdi. Onuň ejesini, eziz ejesini ýenjerdi. O bolsa ony gorardan ejizdi. Şoň ýaly gorkuly minutlarda kakasyna dil gaýtarmaga hiç kimiň bogny ysmazdy. Ýene-de oglunyň sesleri eşidildi. Biz ngasar şýasga heddin saba! Kimkä bi Sabaheddin? Belki, onuňam kakasy jalaýdyr. Ogly futbol oýnasa gaharlanýandyr. Belkem işden pýan bolup gelip ejesini ýenjýändir. Jöwdet ýerinden turdy. Daraklygyna galyp, äpişgäniň deşiginden äňetdi. Sabaheddini çagyrýan oglanlar görünmeýärdi. Olar aşakda, diwaryň edil golaýynda duran bolmaga çemeli. Onuň öňünde mähriban kwartal ýaýylyp ýatyr. Köneje öýleriň gyzyl çerepitsaly üçekleri, çagşan derwezeler ertiriň gününiň şöhlesine gark bolup uklap ýatan ýalydylar. Onuň nazary ýola düşdi. Anha-da oglanlaryň çagyrýan Sabaheddini. Ol asyl Ottoman bergisi uprawleniýesiniň ozalky çinownigi Mufid ependiniň agtygy bolsa nätjek? Ol eli sebetli öz kakasynyň, murtlak äpet adamynyň yzynda süpüljiräp barýardy. Olar bazara barýardy. Jewdet kwartalda tanymal baştutan bolan wagtynda Sabaheddin entek çagajykdy. Ynha indi, gör, kim oň ýerine eýläpdir. Sabaheddin kakasy bilen jaýlaryň aňyrsynda gözden ýitdi. Jewdetiň kellesinde bolsa geçmişiň kartinalary at salmagyny dowam edýärdi. Perli gonagyň öňündäki mülk hiç haçan oglansyz bolmaýardy. Jewdetden öň bu ýerde Zaki abi, sary saçly, mawy gözli oglan hojaýynçylyk edýärdi. Onuň ýaly şeýle ýyndam, şeýle bir ýokarlaryny towusýan hem gyzlar bilen bälçireşmegi ökdelik bilen başarýan hiç kim ýokdy. Ol ulaldy-da, Halyjy ogly harby liseýine okuwa girdi. Şondan soň Şadan abi baştutanlyk etmäge başlady. Bir gün Şadan abi hem bir ýana ýitirim boldy welin, ana onsoň ol Jewdet baştutan boldy. Ine häzir bolsa. Päheý, sen pökginiň jürdegini içine salmanam başaraňok. Birhili bolanok-daý. Şu ýerde Sahabeddin bolan bolsady, indi ony kakasy goýbermez. Goýbermez? Şolar ýaly 50 sany kaka bolaýsyn, barybir Sahabeddin gaçar. Sapaga çenli bir oýnam bolsady. Aý, sen kömek et-dä. Näme agaç ýuwdan ýaly bolup dursuň? Oglanyň sesi ýatdy. Jewdet häzir olaryň hemmesi bilelikde pökginiň jürdegini Bakryşkanyň içine saljak bolup jan edýändiklerini aňdy. Bir wagtlar olaram edil şunuň ýaly edýärdiler. Ne Erol, ne Kaýhan, ne-de başgalar Jöwdet ýaly jürdügi ökdelik bilen salyp bilýärdiler. Erolyňky hemme kişiňkiden erbet bolýardy. Girmeýär, hiç girmeýär diýip ol çyzylmakdan ýaňa dym-gyzyl bolup jany ýanýardy. Oňa hatda Erol girmeýär diýlen wagtlaram boldy. Hany tutsana, ine, şeýle. Näme gözleňi petredýärsiň? Boljakmy? Häzir göreýin. Bu oglanlar kimlerkä diýip, Jewdet pikirlendi. Megerem, bir wagtlar derwezäniň gapdalyndan wazlap geçen pökginiň yzyndan ylgaýan, ýa-da ýyrtylan pokryşkany ädikçiniň ýanyna baryp dikişdirýän, futbol komandasynyň yzyndan goňşy kwartala çagyryş hatjagazlaryny äkidýän, jogabyna garaşýan, jogabyny alansoň bolsa, demler-demlerine ýetmän haşlap, yzlaryna ylgap gelip, Jewdet abi, olar razy boldular diýip gygyryşýan çülpelerdir. Jöwdet işigiň agzyna geldi, ýuwaşja seretdi. Edil özi, hut şolar. Ine, dellekçi Latypyň hem Hasan taksiniň agtyklary, dükançynyň ogly, etçiniň ogly, dokmaçynyň agtygy. Olaryň ellerinde ullakan, ýamaly futbol pökgüsi bardy. Bir wagtlar bu oglanjyklar top meýdanynyň gyrasynda üýşüşip, tolgunma bilen oýna seredýärdiler. Çäkden çykan pökgini getirmegiň üstünde uruşýardylar. Jöwdet olara haýsydyr bir çylşyrymly wakasy bolan kitap okap berende, täsin galmakdan ýaňa doňan ýaly bolup diňleýärdiler. Diýmek, çülpeler ulalypdyrlar-da. Indi olar bir ýeri, bir futbol pökgüsini eýläpdirler-de. Ýöne, gör nähili nalajedeýin. Hemmesem entek pökgüniň jürdegini pakryşkaň içine salmagy başaranoklar. Jöwdet tas aşaklaryna towsupdy hem, Hany, bärik beriň-le, ene şeýtmek gerek, päheý siziň bir diýip gygyrypdy. Ol ýene pikire batdy. Hawa, bir wagtlar olaram edil şular ýaly ir bilen tä mekdepde sapaklar başlanýança, şu ýere ýygnanýardylar, pökgä ýel berýärdiler-de oýnaýardylar. Goňşy kwartalyň oglanlary bilen ýaryş hakda gürleşilende nähili bolýardy diýsene. Şeýle günler olar mekdepden soň agşamam tä garaňky mazaly gatlyşylýança pökgüden aýrylmaýardylar. Käwagtlar bolsa mekdepdenem gaçýardylar. Aýratynam aşaky kwartalda, bäsdeşleriniň meýdanynda oýnanlarynda şeýle diýerdiler. Şo wagt welin hiç utulaýmaly däldir. Utulaýsaň welin, işiň gaýdar. Tomaşaçylar gykuwlaşarlar. Olara çüýrän pomidor, badamjan zyňýardylar. Komanda kwartala ýeňiş bile dolanyp geläýse weli, başgaça bolýardy. Hemme tarapdan Tüweleme! Berekella! Ura! diýen sesler ýaňlanýardy. Onsoňam Alla meni kakam ýenjip, saraýyň burçunda oturdar-ow diýip, hiç biriniň azaryna däldi. Äý, hiç. Bolanok. Belkem taşlarys. Sabaheddin gelensoň oýnaýarys. Ýeri, Sabaheddiniň asyl düýbünden bolmadyk bolsa näderdiň? Barybir hiç kim jürdügiň ýaly salyp bilmez. Jöwdet saklanyp bilmedi hem olaň ýanyna towsup bardy-da, Hany bärik beriň-le, ene şeýtmek gerek diýdi. Çagalar aňk-taňk boldular. Näme-näme, ýöne welin olar muňa hiç wagt garaşmaýardylar. Soňra özlerini dürsäp, Jöwdet abi, Jöwdet abi geldi diýip begenişdiler. Jöwdet abi ýaşasyn! Sen nirden çykdyň? Sen haçan geldiň, Jöwdet abi? Jöwdet derrew jürdegi sokdy-da dikeldi. Gördüňizmi, ine şeýtmek gerek. Hemmesi birden, Ýaşasyn Jöwdet abi! diýip gygyryşdylar. Pökgini şo bada ýatdan çykardylar. Oglanjyklar bilesigelijilik bilen Jöwdete garadylar. Çar tarapdan sorag ýagmaga başlady. Jöwdet şo geçmiş günlerdäki ýaly, ýene daşyň üstüne oturdy. Onda-da şo çagalaň daşyna üýşüp, jyňkalaryny çykarman, Jöwdetiň gürrüň berýän wakalaryny diňleýän wagtdakylaryndaky daşyň üstünde oturdy. O hiç kimiň ýüzüne seretmedi. Hem öz başyndan geçiren zatlaryny aýtmaga-da howlukmady. Sebäbi, ol bu çülpeleri äsgermeýärdi. O türmede oturyp, türmäniň nämedigini bildi ahyryn. Ol meň çekip, kart oýnap hem-de Jewdet ýalylar islän zadyny edip ýören, adam öldüren mütrükden gorkmady. Oglanlardan biri, Iki oglanyň älem-jahana syýahatyndaky ýalymy diýip, türme hakda sorady. Ýok, bütinleý meňzemeýär diýip, Jewdet çytyldy. O ýere bir düşüp görüň, şonda bilersiňiz. Alla kessin, iki günjügem çydap bilmersiňiz. A sen nähili çydadyň, Jewdet abi? Jewdet gyzdy-da, Siz näme üçin meni özüňiz bile deňeýäňiz? Entek jürdegem pokryşka çen salmagy başarmaýaňyz ahyr diýdi. A tussaglar nähili adamlar, Jewdet abi? diýip, haýsydyr bir oglanjyk gorka sorady. Jewdet uzak bir ýere pikirli garady. Oglanjyklar gymyldamaga gorkup jogaba garaşdylar. O ýerde bir mütürik bardy. Ol özüni baştutan hasap edýärdi, diýip, Jewdet ahyrsoňy dillendi. Bir zat etmeli diýip aýtsa, oň isleýşi ýaly etmän bir görsene. Mütürik? O bir möjejik dälmi, Jewdet abi? diýip, jaýtybermeli oglanjagaz aýtdy. O nähili möjejik? Äý, bir eýmenç, murtly saçakçy. Oglanlar gyzyl-gyran gülüşdiler. Jewdet oglanjygy iteläp goýberdi. Abel, sen näme uklaýamyň? Ýok, Hudaýa uklamok, Jewdet abi. O bir oglan, meň ýaşlarymda. Oň lakamy şeýle, Mütürik. Ol adam öldüren üçin türmä düşüpdir. Kim türmä adam öldürip düşse, o ýerde ony iň bir sylagly adam hasap edýärler. Şoň üçinem ol bar oglanlara gün bermeýärdi. Meňem üstüme süründi. Emma soňra Jöwdet saklandy. Ýylgyrdy. Ol özünden soraşmaklaryny isledi. Şonda ol gürrüňiniň yzyny dowam etdirjekdi. Onsoň näme boldy, Jöwdet abi? Jöwdet gözlerini süzdi. Ah, şeýlemi, diýmek, meňem üstüme sürünjek bolýar-ow diýip pikir edýän. Iki gezek oň kelleçanagyna şeýle ýapdym weli, bolany şol. Onsoň näme? Nähili näme? Ýere ýazylyp gitdi. Ony meň elimden sypdyrmadyk bolsalar, oň jany jähennem bazaryna gidýärdi. Şondan soň onuň bar gopbamsylygy gutardy. Kamerada onuň üstünden gülmäge başladylar. Meň bolsa oňa nebsim agyrdy. Ine onsoň men onuň bile ýaraşdym, dostlaşdyk. Seni aralamadyk bolsalar, sen ony öldürermidiň, Jewdet abi? Öldürerdim. Ana onsoň weli maňa türmeden çykmak bolmazdy. Ölinçäňmi? Jewdetiň gözüne ýaş aýlandy. Ol Mustapa bilen hoşlaşan wagtyny ýadyna saldy. Ol ýere türmede gör näçe oturmaly. Ähtimal, köp otursa gerek. Soňra biz Mütürik hakda türmäniň naçalnygyna aýtdyk. Olam oňa neçjarçylyk ussahanasynda işlemäge rugsat etdi. Kim ol biz, Jewdet abi? Men hem Hasan. A kim o Hasan, tussagmy? Hawa, olam oňa doglan, ýöne umuman soň aýdaryn. Häzir aýdaý, Jewdet abi. Ýok, häzir aýtjak däl. Näme üçin? Ol elbetde olary Hasan hakda, hatda onuň özüniň Amerika gitmekligine päsgel berjek bolandygy hakda-da gürrüň bermekçidi. Emma beýtmäge ýetişmedi. Oglanlar Yhsan ependiniň oglunyň gelen habaryny kwartal ýaýradypdylar. Müfit ependi eýýäm hasasyny tyrkyldadyp, perili gonagyň ýanyna gelip ýetipdi. Jöwdet ýerinden turdy-da, gojanyň öz ýakynyna gelerine garaşman oňa tarap okduryldy. Ylgap baryp gojanyň damarlak eline ýapyşdy, ony ogşady. Bagtly bol, oglum. Şuň ýaly ýaman günlerden seni Allaň özi saklasyn. Müfit ependi gaty garrapdyr. Jöwdet hem Müfit ependi yzlaryndan bir ädim-de galman gelýän oglanjyklar bilen kwartaldaky kofehana ýetdiler. Ýazyň maýyl günleriniň gelmegi bilen garrylar bagyň içindäki ullakan agajyň saýasynda üýşüpdiler. Bu ýerde Hasan Tahsin, Dellek Latyp başga-da şu kwartalda ýaşaýan adamlar otyrdy. Olar çaý, kofe içişip, aýakly çilim çekişip, güneşläp otyrdylar. Olaryň hemmesi Ademiň ele düşenini eşidipdiler. Bu gün erte Jöwdetiň türmeden çykyp geljegine garaşýardylar. Her kim, Goý indi bu ýagdaý hiç wagt gaýtalanmasyn, oglum diýip dileg etdiler. Olar türmeden çeken jebri-jepalary, onuň saglygy hakynda soraşdylar. Jewdet parahat jogap berdi. Onuň öňünde çaý, bublik, peýnir goýdular. Ol tagamyň başynda oturan badyna, onuň ýadyna gapyrjagy düşdi. Wah, ýadyndan çykypdyr. Ol stoluň başynda syçrap galdy-da, perli gonaga tarap eňjek boldy. Gijäni şo ýerde geçiren bolaýmasyn neressejik diýip, garrylar ynjalyksyzlandylar. Jöwdet olara dogrusyny aýtmady. Ol dogrusyny aýdaýsa, özüne hossarlyk edip elbetde oňa Amerika gitmäge päsgel bererler öýdüp gorkdy. Men öten agşam Kostilerde ýatdym. Şolarda hem ýaşajak. Bu ýere bolsa ertir ir bile geldim diýip o jogap berdi. Ýeri, oglum diýip Müfit ependi oň egnine elini goýdy. Indi sen näme etmekçi? Näme iş bilen meşgullanmakçy? Jewdet agzyny açyp açmaka, Biz Amerika gideris diýen ses eşidildi. Hemme kişi öwrüldi-de Jewriýäni gördüler. O nähili Amerika? Sen näme diýýärsiň? O ýalan sözleýär diýip Jewdet gaharly aýtdy. Ýalan sözleýär. Jewriýe gamgynlyk bile başyny aşak sallady. Ýalan sözleýänmi? Sen maňa ýalan sözleýärsiň diýdiňmi? Jewdet abi, onda sen meni aldapsyň-da! Sem bol! Jewriýe öýkeledi. O näme üçin sem bolmalymyş? Olar näme, Amerika gitjek dällermi? Nähili-de bolsa olaryň bir gije ullakan parohoda münüp gizlenjekdiklerini Jewdetiň özi aýtdy ahyry. Onsoň açyk deňze düşenlerinde, Biz näme gitmerismi? Sen näme, batyr bolmarsyňmy? Kim? diýip geň galmak bilen Müfit ependi gaşlaryny gerdi. Özüň aýt, Jewdet abi. Kofehanada oturan adamlar bilesigelijilik bilen Jewdetiň ýüzüne seredişdiler. Ýok, kiçijik sygan gyz ýalan sözlemez. Bu ýerde näme dursa bir zat bar. Dellek Latypyň haçan-da bolsa bir wagtlar Amerikada gören bar zatlaryny. Ýüzünde beýik, häzir olaň näçe etaždygy ýadyndan çykypdyr. Ymaratlar şekillendirilen suratly otkrytkalary, ýüzi ýyldyzly alym uly baýdaklary hem ähtimal uzyn boýly mele saç amerikalylar göz öňüne getirmesi çäklidi. Hasan Tahsin, Müfit ependi Amerika barada ondan birneme köpräk bilýärdiler. Hasan Tahsin amerikalylaryň Antantanyň tarapynda söweşenini, prezident Wilsonyň on dört punkty barada eşidenini ýadyna saldy. Ondan başga-da, onuň Amerika barada köne arap elipbiýi bilen ýazylan kitapjygy bardy. Demirgazyk Amerika syýahat diýip, ol hümürdedi-de, Müfit ependä tarap öwrüldi. Örän gyzykly kitapjyk. Galisiýa frontunda biz ony elden düşürmedik, ähtimal, on gezek dagy okandyryn. Müfit ependi gözüni gaşyny çytdy-da içinden, Eý, Hudaýym, huş berewer diýdi. Hawa, elbetde. Onuň şeýle kitaby bardy ahyryn. Dogrusyny aýtsaň, o baryp Ottoman bergisiniň prawleniýesinde gulluk edip ýören wagtlary oňa o kitaby Spira atly bir grek okamaga beripdi. Onda millioner gyzyň başyndan geçiren çylşyrymly wakalar barada aýdylýar, diýip, Müfit ependi gürrüňini dowam etdi. Ýöne ynha, olam kimdir bir meksikanly indeýsiň adyny huşuna getirip bilemok. Jöwdet saklanyp bilmedi. O gyzyl tenlileriň iki sany serkerdesi bardyr, biriniň ady Sary ýylan, beýlekisine bolsa Gara peýkam diýýärler. Sary ýylan diýseň myrryh adam bolupdyr. Eger-de batyr Bufalo Bill bolmadyk bolsa. Emma Gyzyl şarf otrýady filmindäki Bill dünýäde iň ady belli kowboý bolupdyr. Men ony Batyr Tomson diýip atlandyrýan. Jebriýe şatlyk bilen ellerini çarpdy-da, Berekella, Jewdet abi, senem edil şoň ýaly bolarsyň, dogrumy? diýdi. Gapsana sesiňi! diýip, Jewdet oňa azgyryldy. Jebriýe bialaç boýun boldy. Başga biri onuň üstüne gygyrjak bolup bir görsedi, ol onuň gözüne görkezerdi. Ol onçakly bir güýçlüje däl, daş zyňmaga welin oň eli örän dogrudy. Oglanlar ýuwaş-ýuwaşdan dargadylar. Çünki olar mekdebe gitmelidiler. Dellek Latyp adamlaryň saç-sakgalyny syrmaga gitdi. Hasan Tahsin bolsa bazara gitdi. Jöwdet Müfit ependi bilen galdy. Jöwdet Müfit ependi bile galdy. Bäriňe bak, akmaklyk edäýmegin, Jöwdet. Amerikada adamlar äden ýeriňde bir-birini öldürýärler diýip, goja berk tabşyrdy. Gürrüňe ýene, Ýok, biz gideris, Müfit, emi, dogry dälmi, Jewdet, diýip, Jebriýe goşuldy. Ahyry men seni urmaly borun, diýip, ol ýumruklaryny düwdi. Müfit ependi uludan demini aldy-da, Yhsan ependi barada dillendi. Ol gowy adamdy, mylakatlydy. Hawa, elbetde, oglanjygyň şu günüň özünde kakasynyň mazaryna aýlanyp görmekligi barada gürrüň etdi. Jewdet, Men oň mazaryny nähili taparyn diýip, ýuwaşja sorady. Oň üçin sen alada galma, oglum. Şu gün anna güni men Eýýubyň mesjidine zyýarata gidýän, bileje gideris. Bolýa. Bir sagatdan soň olar kofehanadan çykdylar. Öýle namazy entek bolmandy. Şoň üçinem ilki gonamçylyga gitdiler. Daş-töweregi haşal otlardyr syrkyn parç bolup oturan basgançak bilen ýuwaş-ýuwaşdan ýokary çykdylar. Müfit ependi öz ýanyndan birhili-birhili dogalary samrap öňden barýardy. Ol Ýokaryga çykyp aýak çekdi-de, mazarlaň daşlaryna dykgat bilen göz gezdirdi. Ynha ol oglum, ine, şu ýerde. Jewdet Müfit ependiniň salgy beren tarapyna seretdi. Emma hiç zat görmedi. Beýleki mazarlaryň, hatda käbirleriniň baş uçlary çökenem bolsa aýagy uçlarynda daş ýatyrdy. Kakasynyň guburynyň üstünde welin hiç zat ýokdy. Jewdet gözüni aýyrman, kiçijik, ýerden çala saýlanýan tümmejige seretdi. Hem-de oň aşagynda kakasy pahyryň ýatanyna hiç ynanmady. Yhsan ependiniň ýüz keşbi onuň gözüniň öňüne geldi. Kakasy öz köneje äýneginiň aňyrsyndan ýylgyryp seredýärdi. Gaýdyşyn olar metjidiň ýanyna ýetenlerinde Müfit ependiden aýrylyşdylar. Jewriýe Jewdetiň elinden tutdy. Sen näme üçin kofehanada maňa gaharlandyň, Jewdet abi? Jewdet, Näme üçin lakgyldaýarsyň diýip çytyldy. Eýsem näme, biz gitmeýäsmi? Hudaý bar, seni öz ýanym bilen äkitmen. Jewriýe aýak çekdi. Menimi? Seni? Ýagşy onda Gözel Nelli kim bolar? Dünýäde ýeriň-gögüň diregi ýeke sen däl. Jebri elini gaharly dartyp aldy-da, dodagyny dommardyp ýoluň gyrasy bile gidiberdi. Ol birazajyk sägindi-de, Diýmek, dünýäde ýeke men däl-ä diýip hümürdedi. Hawa! Ýeke men däl-ä! Jöwdet ýylgyrdy-da, Eger-de bar ýerde lakgyldap ýörmeseň, hiç zat bolmaz. Hiç ýere gidip bilmeris, diýdi. Näme üçin? Jewriýe oň golaýyna geldi. Ýönekeý zat, polisiýa biler, ana onsoň tamaň üzäý. Näme üçin? Goýbermez. Biziň bilen polisiýaň näme işi bar? O nähili işi bar? Biz pasportsyz gideris ahyryn. Pasport diýýäniň nähili zat däl? Ol bir daşary ýurda gitmäge rugsat edýän kitapjagaz. Biz pul taparys, Jewdet abi. Näme, biz ony satyn alyp bilmerismi? Jewdet ýylgyrdy-da, Ýok, satyn alyp bilmeris. Pasport bazarda satylýan zat däl. Sen häzir bu hakda gürrüňi goý. Iň gowusy gel, birazajyk garbanaly diýdi. Bolýa. Ýöne welin sen mensiz gitmersiň gerek? Gören ýerde ýaňrap ýörmeseň gitmen. Ýer ýaly näme alarys? A biz nirede iýeris? Skwerde, Fener gämi duralgasynyň ýanynda. Çörek, peýnir, ýaş sogan satyn alarys. Bolýamy? Bişen ýumurtga-da. Bolýa. Olar çärýek sagatdan soň eýýäm Fener gämi duralgasynyň ýanyndaky skwerdäki skameýkaň üstünde otyrdylar. Gün günorta boldy. Daş-töwerekde iňlär siňek ýokdy. Gün ýakyp-ýandyryp barýardy. Gapdalda Altyn şahyň hapa suwy şalpyldaýardy. Garşyda Kasympaşa metjidiniň mawy tüssejigi ümezleýärdi. Gämi duralgasynda hereketsiz parohodlar hem-de katerler garalyp görünýärdi. Howada täsin galdyryjy ümsümlik höküm sürýärdi. Käwagtlar ümsümligi aýlagyň çal tekizliginiň üstünde ýuwaşja ýüzüp ýören parohodjygyň gudogy bozýardy. Basym parohodjyk Jybalyň gapdalyndaky reýdanyň üstünde duran ägirt uly daşary ýurt korabl bilen deňleşdi-de, duralgada daýandy. Ol öňki ýolagçylary düşürdi-de, öz bortuna täzelerini alyp, her halda haýallyk bilen aňyrlaryna ýüzüp ugrady. Jewriýe pikirli garaýyş bile gidip ugran parohodjygyň yzyna seredýärdi. Biz haçan gideris, Jöwdet abi? Jöwdet hem şony pikir edýärdi. Göreris, diýip, ol näanyk aýtdy. Bu nämäni göreris? Gije portda haýsydyr bir parohoda müneris-de, hoş sag boluň diýip gidibereris. Jöwdet ýylgyrdy. Her bir öňýeten parohoda münüp bilmersiň. Näme üçin? Sebäbi her bir kapitan rehimdar däl. Ine, anha, şo iki oglanjyk. Sen olar barada gürrüň beripdiň. Olar gitmän başarypdyrlar ahyryn. Hatda güjüklerem ýanynda eken. Hawa, Jana bilen Ýanik. Şolar. Jana bile Ýanige bir rehimdar kapitan kömek edipdir. Bize-de bir kapitan bilen tanyş bolmak gerek, ana, şondan soň gidip bileris. O nähili rehimdar kapitan, Jöwdet abi? Jöwdet iki oglanyň Älem-jahana syýahaty diýen eserinde okan kapitanyny ýadyna saldy. Rehimdar kapitanyň sary sakgaly, mawy gözleri hem şibigi bar. Onda men olar ýalyny portda köp gördüm. Jöwdet başyny ýaýkady. Dogry, menem gördüm, gördüm, ýöne o dymdy. Häzir esasy zat o däl. Ilki bile gerek zat, onuň dostlary türmede ahyryn. Mustapa. Ony görüp gaýtman, oňa hiç zat ýadygärlik bermän, hatda onuň o ýerde nähili ýaşaýanyny bilmän o nähili gidip biler? Bu onuň göwnüne haýynlyk ýaly bolup göründi. Türmeden çykansoň, Hasan onuň ýanyna gelip gidýärdi ahyryn. Her hepdede gelip gitmeg-ä beýlede dursun, üstesine onuň üçin aklawjam tapdy. Ine ýoldaşlyk diýip şuňa diýseň. Jewdet Hasan bilen soňky gezek duşuşanyny ýadyna saldy. Hasan oňa gabygynyň asty bilen garaýardy. Olar perwaýsyzlyk bilenem aýrylyşypdylar. Näme üçin Hasan onuň başga planynyň bardygyna düşünip bilmeýärkä? Nämäni pikir edýärsiň, Jewdet abi? Hiç zady, diýip, Jewdet uludan demini aldy. Jebri oň elini tutdy-da, Ýok, bir zat barada pikirlenýärsiň, aýt. Jewdet aljyraňňy ýagdaýda oň ýüzüne garady. Eşidýärmiň? Näme barada? diýip, Jebriýe soruny gaýtalady. Hasan ýadyma düşdi, diýip, o hümürdedi. Hawa, onsoň? Men oň göwnüne degdim. Seň pikiriňçe nähili? Göwnüne degdim. Şo wagt senem şo ýerde Kostyrda bardyň. Baý-bu! diýip, Jebriýe egnini gysdy. Baý-buň näme? O maňa köp ýagşylyk etdi. Hasan bolmadyk bolsa, ähtimal men türmeden çykman galardym. Emma welin, o biziň Amerika gitmegimizi islemeýär ahyryn. Dogry islemeýär. O islemesin diýende, Jöwdetiň gözleri ýaldyrady. Biz barybir gideris. Janodyr Ýanigiň edişi ýaly bir gije portda ägirt uly parohoda müneris. Ol Altyn şahyň beýleki kenaryna seretdi. Emma hiç zat görmedi. Birdenkä onuň gözüniň öňünde okeanyň gyraksyz-çäksiz mawy giňişligi gaýtadan peýda boldy. Ine, Jebri ikisi palubanyň üstünde durlar. Olar parohoddan galmaýan akula seredýärler. Jewdet öwfülläp dem aldy. Ekwatora ýetilende, korablyň üstünde hakyky baýramçylyk başlanýar. Matroslar hatda ýolagçylaram suwa çümdürýärler. Ekwator o nähili zat boldugy? Ol, Ýeriň ortasy. Jewriýe geň galyjylyk bile gözlerini möltertdi-de, Ýeriň ortasy? diýdi. Hawa, Ýer apelsine meňzeýär. Edil şonuň ýaly togalak. Özi bolsa walçok ýaly pyrlanýar, Günüň daşynda aýlanýar. Ýermi? Elbetde, Ýer. Gülmesene, Jöwdet abi, hiý, Ýerem bir aýlanyp bilermi? Men çigit ýaljagam gülemok, gaty çynym, aýlanýar. Onda näme biz ýykylmaýas? diýip, Jewriýe geň galdy. Ýeriň çekiji güýji bar, samsyk. Bu nähili zat boldugy? Onuň nähililigini Jewdetiň özem bilenokdy. Şonuň üçinem ol ony düşündirmek kyn diýdi. Onda, goý islese aýlansyn, islemese aýlanmasyn. Amerika haçan gideris, gel gowusy, şony pikir edeli. Bilmedim, haçan, emma gideris, gaty gaýgy etme. Haçan Mustapanyň ýanyna baryp gaýdarys? Biz diňe bir Mustapanyň ýanyna gitmeris. Ýene kimiň ýanyna? Metjidiň gümmezinden gurşun plastinkany syryp alýan kiçijik ogrularyň ýanyna gideris. Soňra bolsa? Näme dyňdyň? Ejeligimiň ýanyna. Ejeligimiň ýanyna, diýip, Jewriýe geň galdy. Sen şo sebäpli türmä düşdüň ahyry. Jewdet jogap bermedi. Hawa, ol ejeliginiň, hatda şofýor Ademiňem ýanyna hökman baryp gaýdar. Jewriýe ondan gözüni aýyrmaýardy. Jewdet pallady. Ukyň gelýärmi? diýip sorady. Asyl, şu gün ukyňy almadyňmy? Jewdet tas, Perili gonakda ukyňy alyp bolýarmy? diýip gygyrypdy. Hawa, ukymy almadym. Näme üçin? Näbileýin, näme üçin ruklap bilmedim. Ullakan parhod barada pikir etdiňmi? Köp zat barada. Jebriýe aýaklaryny özüne tarap gysyp, skameýkaň üstünde otyrdy. Onda ýat-da ukla, kelläňi bolsa meň dyzymyň üstünde goý. Jewdet skameýkaň üstünde ýatyp, kellesini onuň dyzynda goýupdy. Şobada uka gitdi. Jebriýe bagtlydy. Ol mamasy bilen Tekirdagyň ýanynda myhmançylykda bolan ýerindäki sygan taborynyň serkerdesi Resulyň gyzy Ulfiýeti hyýalyna getirdi. Dogrudanam ol Jebriýe entek kiçijik, emma ulalansoň, olam edil Ulfiýet ýaly bolar. Şo wagtlar oňam edil Ulfiýetiň Remezany ýaly söýgülisi bolar. Näme üçin Jöwdet abi onuň söýgülisi bolup bilmeýärmişin? Ol kellesini aşak egip Jöwdetiň gara saçynyň buýrasyny ogşady. Ulfet hem şeýdipdi. Ine-anha, Jöwdet abiden hiç wagt aýrylyşmasady. Oňa hiç kim, ne Kosti, ne Hasan, ne Mütrük, ne Jöwdet abiniň gürrüňini beren ogrujyklary, ne-de onuň hiç haçan gözünem görmedik adamlary gerekdi. Ýogsa-da elbetde onuň ejeligi hem şofýor Adem bilen hiç işi ýok. Bir gün bu-da basym bolar. Olar ullakan parohoda münerler. Uzak-uzak ýerlere ýüzüp giderler. Ana şonda welin Jewdet abi başga hiç kim bile bolman diňe muň bilen bolar. Ähtimal, olaryň Amerikada aglap duran oglanjyga, millioneriň ogluna duşmazlyklary mümkin. Onsoňam Ýeriň apelsine meňzeşdigine hem walçok ýaly aýlanýandygyna hiý ynanyp bolarmy? Ýöne ol barybir sesini çykarmaz, misli ynanan ýaly bolup gezer. Muny Jewdet abi aýdýar ahyryn. Birdenkä ol dogry bolaýmasyn? Olar oglanjygyň aglaýan sesini eşiderler. Ony köçede ygyp ýörenleriň ýumrugyndan halas ederler. Millioner begener. Olaň türkdügini bilenden soň bolsa ol aglar. Ýöne weli olar bir-birlerine nähili düşünerler, ne Jewdet, ne Jewriýe amerikan dilini bilýärler ahyryn. Bu ýagdaý ony tolgundyrdy. Dogrudanam Jewdet abi bu barada pikir etmedimikä? Ullakan parohod Portda duran bolsa näme? Olar sary sakgally, gülüp duran mawy gözli hem agzy şybykly rehimdar kapitan bilen nähili düşünişerlerkä? Ähli daşary ýurtlular fan-fin-fon diýip dürli gepleýärler. Olar diňe özlerine şonuň ýaly jogap berlende düşünýärler. Jöwdet abi olaň dilinde gepläp bilýän bolaýmasyn? Jöwdet tutuş iki sagatlap uklap ýatdy. Oýanan wagtynda bolsa Jebriýe derrew ondan, Sen daşary ýurtlylaryň dilinde gepläp bilýärmiň? diýip sorady. Näme? Rehimdar kapitan biziň dilimizi bilenok ahyryn. Biz oňa öz hyýalymyzy nähili düşündirip bileris? Bu pikir Jewdetiň kellesine-de gelmändi. Ol Jano bilen Ýanigiň iňlis dilini bilýändigini ýa-da bilmeýändigi hakydasyna getirip bilmedi. Her näme-de bolsa, dünýädäki kapitanlaryň bary türk dilini bilmeli. Kapitanlar türk dilini bilýärler, diýip, Jewdet aýdyp goýberdi. Jewdet abi häzir olarda ýaşamaga razy bolarmyka ýa-da bolmazmyka diýip, Jebriýe eýýäm başga zat barada oýlanýardy. Jebriýe oň elinden tutdy. Jewdet, saňa näme boldy diýip sorady. Men saňa bir zat aýtmakçy. Aýdyber. Ýöne gaharyň gelmesin. Ýeri aýt, aýdyber. Mundan beýläk Kostirde ýatma. Jewdet elini dartyp aldy. Men onda nirde ýatmaly? Bizde. Bizde? A seň mamaň näme diýer? Hiç zat diýmez. Geçen gezek sen gideňden soň men ony gorkuzypdym. O şeýle-de bolupdy. Jebriýe, Gaçaryn. Senden gaçaryn-ha görersiň. Sen barada polisiýaň komissaryna habar bererin. Seni türmä salar diýip gygyrypdy. Kempir gürrüň polisiýa barada gidende, hemişeki gorkuşy ýaly gorkupdy. Gyzjagaz tüýs bir melgunjyk. Eger-de ol uçastoga baragada şikaýat etse, bu ýerde elbetde oňa ynanarlar ahyryn. Kempiriň nähili iş bilen meşgullanýandygyny hem-de onda nähili agtyk bardygyny kim bilmeýärdi. Bu barakda Jebriýe ýaly gör näçe gyzjagazlar bolup geçmändi. Olar ony öz mamalary hasap edýärdiler. Hakykatda bolsa olaň golaý-goltumy däldi. Etjek alajyň näme, bi ýigrenji bilen ylalaşmak gerekdi. Goý, oglan gelsin-de ýaşabersin. Gorkuzdym diýýämiň, o nähili? diýip, Jewdet sorady. Nähili bolanda saňa näme, o meň işim. Indi ol jyňkynam çykaryp bilmez. Agşam bizde ýat. Eger isleseň dynjyň al. Biz tä gaçyp gidýänçäk satyjylyk etme. Porta bar, bize gerekli parohod barada bir zat bil, haçan gelýä? Ady nähili? Jewdet minnetdarlyk bilen Jebriýä garady. Hawa. Ol bu gyzjagaz barada ýalňyşmandy. Çünki özge birine garanda, kiçi uýasy ýaly ol oňa ýakyndy. Ýoldaşlygy-da gowudy, sebäbi ol onuň ilkinji sözlerine düşünýärdi. Akyllysyramaýardy hem Hasan ýaly öwretjek bolup durmaýardy. Kostýa ýalbarylyşy ýaly hiç haçan oňa ýalbarmaly däldi. Bir zat aýtdygyň bes. Derrew seň bilen razylaşýardy. Men işlemesem, nähili ýaşap bilerin ahyryn? Häý, o barada entek pikir etme. Bu näme üçin? Şeýle-de, o barada pikir etme, bolany şo. Şo günden başlap Jewdet dogrudanam hiç zat barada pikir etmedi. Kempir bütinleý üýtgän ýalydy, ol diňe bir heňkirmesini goýmak däl, göwnüňe bolmasa, ony eliniň üstüne göterip gezdirjek ýalydy. Kempir pembe köşeşdi. Galyberse-de, oglanjygyň olaryň öýünde ýatýandygy, gijelerine bolsa tä ýary gijä çenli onuň Jebriýe bilen pyşyrdaşýandyklary bilen oň näme işi? Esasy zat, Jebriýe ozalkylar ýaly kempire gulak asyp, dodagyny gyzyllasa, beýik ökje köwüş geýip oň bilen bazara gitse bolýardy. Jebriýe erkek kişileriň dyzynyň üstünde oturyp, garyn tansyny etse, onda ýene jübä pul ýagyp başlajakdy. Özge zadyň bolsa içine ot düşsün. Ana şonda kempir Jewdet üçin nämeler etmejekdi. Hatda ony agtyk hataryna söýjekdi. Emma welin, kempir köwüş hem dodak gyzyllamak barada duýduranda gyz, Sen ýene bir gezek agzaýsaň diýip Jebriýe dinamit ýarylan ýaly ýarylypdy. Her niçik bolsa-da Jebriýe ýene Edirnegapydaky, Ýediküledäki, Samatýadaky, Gumgapydaky, Ýaňygapydaky meýhanalary, Sirkejidäki, Eminöňündäki, hatda Tarlabaşydaky kofehanalara-da gatnap başlady. Hatda özüne özge gyzlar bilen bilelikde garyn tansyny ýerine ýetirýän, her hili ýomaklar atyşýan, göz gypyşýan, gaş kakyşýan hem stoljuklaryň ýeňsesinde oturan erkek kişilere mihak güljagazlaryny zyňyşýan ýerinde, ýüksek galdyrymdaky jelephanalaryň köçe kofehanalarynda hem mamasy bilen peýda bolýardy. Jebriýe muny ýeke-täk maksat üçin, köpräk pul ýygnap, kempiriň agzyny baglamak üçin edýärdi. Kempir Pembäniň göwni hoş boldy. Şeýlelik bilen oňa pul ýagmaga başlady. Jebriýe hiç wagt şeýle pul getirmändi. Gyz bütinleý özgeripdir, şadyýan bolupdyr. Onuň ýüzi birhili nurlanypdyr. Jebriýäniň ýanyndaky beýleki gyzlar göze ilmeýärdi. Edil kölege ýaly. Öňler munuň ýaly zat ýokdy. Beýle üýtgemekligiň ýöne ýere däldigini kempir duýýardy. Gyzjagaz Jewdete aşyk bolupdyr. Kempir munda bir geň galar ýaly zat görmeýärdi. Özüni bilenden bäri olam köp gezek aşyk bolupdy. Eger onuň akyly üýtgän bolmasa. Hatda Jebriýänem ýaşrakka söýşüpdi. Goý söýse söýübersin. Munuň bir erbet ýeri barmy? Aşyk bolan adam ot ýaly bolýar, köp zadyň hötdesinden gelip bilýär. O nirede bolsa şo ýerde bagt hem şadyýanlyk. Hawa, oglan hem erbet däl ýaly. Gyzjagaz näçe ýalbarsa-da öýde galmaýar. Olam edil bular ýaly irden turýar-da, gapyrjagyny boýnuna asyp olar bilen bile öýden çykyp gidýär. Agşamlyk bolsa olardanam gijräk dolanýar. Hiç wagt eli boşam gelmeýär. Her agşam et gök ekinlerden ýa-da miwelerden alyp gelýär. Kempirden Jewdetiňem göwni hoşdy. Agşamlaryna hatda öz yzlaryndan kempiriň seredýändigini aňman, tä ýary gijä çenli ol Jewriýe Amerika barada, özüniň gatnaşan çylşyrymly wakasy bolan Iki oglanyň älem-jahana syýahaty diýen eseriň taryhyndan kä Jona, kä Batyr Tompson bolup gürrüň berýärdi. Şo wagtyň içinde Jewdet iki sapar Mustapany görüp geldi. Mustapa hem edil Kostýadyr Hasan ýaly birdenkä bir hili ýat bolup göründi. Jewdet onuň ýanyna soňky gezek baranda bolsa, hatda ol oňa öz yzyndan hiç zat getirmezliginem aýtdy. Ol indi ussa hem ussanyň şägirtleri bilen bile nahar edinýärdi, hiç zada mätäç däldi. Emma hemme zatdanam beter Mustapanyň bir syhly Hasan barada berýän soraglary hem-de näme üçin Jewdetiň olar bilen bile işlemek islemeýändigi baradaky gürrüňleri Jewdetiň gaharyny getiripdi. Şonuň üçin Mustapa bilenem onuň dostlugy bozuldy. Ol diňe Kost bilen gatnaşmagyny dowam etdi. Hawa, ol hemişekiler ýaly onuň hojaýynynyň ýanyna haryt almaga barýardy. Diňe şonuň üçinem Kostýa bilen arany kesmeýärdi. Olar hemişe gepleşýärdiler, emma biri-birine bolan öňki janypkeşlikden nam-nyşanam galmandy. Bir gezek Kostýa oňa, Düýn Hasan geldi, sen hakda sorady diýdi. Jöwzet oňa geňirgenme bilen seretdi-de, Men barada sorady? Näme üçin? diýdi. Men oňa näme ýamanlyk etdim? Näme üçin meň ýanyma gelenok diýdi. Ýeri onsoň, sen näme jogap berdiň? Aý, hiç-le, men oň eli degenok, şoň üçinem barmaýar diýip aýtdym. Jewdet birdenkä gyzyp, Nämä jypdyrýaň? diýdi. Näme üçin jypdyrýamyşam diýip, Kostýa aljyrady. Sen meň elimiň degmeýändigini aýtmadyň. Aýtmadyň. O bolsa maňa ýagşylygy bilmeýän diýip aýtdy, şeýle gerek? Siz maňa ýagşylygy bilmeýän diýip at berdiňiz, şeýle dämi? Men bilýän, siziň baryňyz meni ýagşylygy bilmeýändir öýdüp pikir edýäňiz. Men bolsa alagada oň beýle däldigini size görkezerin. Kostýa haýran galmakdan ýaňa kapasanyň aňyrsynda doňup galdy. Dükan eýesi kassadan olara seretdi, hiç zat düşünmedi. O ýerde size näme boldy diýip, o sorady. Jöwdet yzyna gaňrylyp hojaýyna gaharly seretdi-de, o gapyrjygynam ýadyndan çykaryp dükandan dazlap çykyp gitdi. Kostýa gapyrjagy aldy-da, oň yzyndan eňdi. Märekäň içinde yzyndan ýetip ol ony saklady. Näme gerek diýip henizem Jöwdetiň gahar-gazaby joşýardy. Gapyrjagyňy galdyrdyň. Emma men saňa düşünmedim, diýip, Kostýa aljyrady. Düşünmediňmi? Men muny öňden bäri bilýän. Siziň hiç haýsyňyz düşünmeýäňiz. Hiç wagt düşünmersiňizem. Şoň üçinem men Hasanyň ýanyna barmaýan. Maňa diňe Jebriýe düşünýä. Ine, oň bilenem dost bolaryn. Şeý diýsene. Hawa. Ýagşy. Ýygna gapyrjagyňy. Gerek däl, goý sizde galsyn. Haryt meňki däl. Seň hojaýynyňky. Öz bergimem gaýtaryp berýän. Men şundan şeýläk söwda etjek däl. Jewdet jübüsinden pul çykaryp, ondan sanap aldy-da Kostýa uzatdy. Kostýa ygtyýarsyz pula elini uzatdy. Hasaplaşdykmy? diýip, Jewdet sorady. Hawa, ýöne Hasana şeýle diýibem aýt. Goý, meni ýagşylygy bilmeýän öýdüp ýörmesin. Her niçik-de bolsa onuň beýle däldigini oňa görkezerin. Oňa-da, saňa-da. Häý, seň gapyrjagyňy nätmeli? diýip, Jewdet märekäniň içine siňip gidensoň, Kostýa yzyndan gygyrdy. Nätseň şony et! Kostýa uzak wagt oýlanyp durdy. Soňra dükana gaýdyp bardy. Bu waka barada hojaýyna gürrüň berdi. Ol çylşyrymly wakany halaýar diýip, hojaýyn gülümsiredi. Emma öz aramyzda aýdanda çylşyrymly waka örän ýakymly iş. Ýaşlyk döwri-dä, menem şo döwrümde. Ol öz durmuşynda bolan wakalar barada birnäçe sözler aýtdy. Dogrumy? diýip, Kostýa geň galdy. Sizem Amerika gaçmakçy bolupmydyňyz? Dükançy ýylgyrdy. Şo wagtlar meň on dört ýaşym bardy. Meň kakam ýokdy. Men açdym hem-de jübimde gara köpügim ýokdy. Men Çanakgalada tutdular-da, yzyma doladylar. Çanakgala, Dardanel bogazynyň Aziýa kenaryndaky port. Kosty Jewdetden alan puluny hojaýyna berdi. Gapyrjagyň içindäki harytlary çykaryşdyryp goýdy. Hojaýyna boş gapyrjagy görkezip, Muny nätmeli diýip, ondan sorady. Hojaýyn ýylgyrma bile kellesini ýaýkady. Bir ýerde gizle. Näme üçin? Seň dostuň dolanyp gelensoň, bu gapyrjak oňa gerek bolar. Kostýanyň gürrüňini diňläp Hasan uludan demini aldy. Ol Jewdete ýagşylygy bilmeýän oglan diýmedi, emma welin diýäýmäge mynasypdy. Ol kellesini galdyrdy, Hawa, hakyky ýoldaş beýle etmeýär. Kostýa hem şo pikirdedi ahyryn. Her niçigem bolsa ol, Bu hakda gürrüň goýaly-da, Hasan diýdi. Goýanymyz ýa goýmanymyz bilen iş üýtgänok. O hakykatdanam ýagşylygy bilmeýän adam ýaly boldy. O bizden ýamanlyk gördümi näme? Eýsem biz oňa kömek etmäge jan çekmedikmi? Aklawjyny alyp gör. O sudda onuň işini alyp bardy. Oň üçin bir kurşam almady. Jewdet bolsa henize çenlem oň teklibine jogap berenok. Nähili teklip? Sen bileňokmy näme? Ýadyňa düşýärmi? Jewdeti türmeden boşadanlarynda, aklawjyny öz öýlerinde ýaşamaklyga çagyrdy, hatda islese oňa okamagam hödürledi. Jewdet razy bolmady ahyryn. Hawa. Emma ol oýlanyp görmegi, soňra jogabyny aýtmagy wada berdi. Ýeri onsoň jogabyny aýtdymy? Aklawçamy? Zat aýdanok. Men, Jewdet, pikiri üýtgeder, aklawçyňka ýaşamaga gider. Adam bolar öýdüp hemişe garaşdym. Görşüň ýaly men nähak şeýle pikir edipdirin. Besdir, indi men oň bilen beýdip ýörmegi islemeýän. Saňa nähilidigini bilmeýän. Meni bolsa ol ähtimal göresim gelýän däldir. Belkem, men oňa ýigrenji bolup görünýändirin. Ýeri, şeýle bolýan bolsa. Ýagşylyk isleýän adama oň gahary gelýän bolsa goý, soňra ol özünden görsün. Hasan kapasa tirsegini diräp, geçip barýanlara seretmäge durdy. Onuň ýüzi gyzardy. Ol göwne degilmeden ýaňa aglaýjak, aglaýjak ýaly bolup göründi. Kosti näme jogap berjegini bilmedi. Goý, Hasan mamla-da. Her niçigem bolsa. Her zatda bolsa, biz ony taşlamarys diýip, o kesgitli aýtdy. Hasan oňa tarap öwrüldi. Onuň ýüzünden geň galma alamaty okabermelidi. Sen şeýle hasap edýärmiň? Onuň özi bizi bir eýýäm taşlady ahyryn. Goý taşlasyn. Aklawjy bilen nähili bolar? Ol jogaba garaşýar ahyryn. Garaşar. Ýöne men oňa bir zat aýtmaly ahyryn. Ol entek hiç zat aýtmakçy bolanok diýsene. Hasan biraz pikirlendi. Birdenkä, Jewdet Hasanyň gözüniň öňünde diri ýaly peýda boldy. Onuň hüžžerip duran gara saçy, ýaşlykdan aladanyň yz galdyran ýüzi göründi. Ol ýöne hemme kişiden gaharlydy. Ol Hasan, Jewdete hiç wagt ýamanlyk etmek islemedi ahyryn. O bolsa diňe şeýle edýär, gödek jogap berýär. Hasan şeýle pikirler bilen aklawçyň ýanyna ugrady. Aklawçy öz kontorynda jenaýat işli papkalar bilen gümra bolup otyrdy. Ol Hasany gören badyna Jewdetden näme habar diýip sorady. Onuň bilen hiç zat edip bolanok diýip Hasan gaharly jogap berdi. Hiç zat edip bolanok diýýäniňe nähili düşünmeli? O näme, biziň bile ýaşasy gelenokmy? Biz ony öz oglumyz ýaly göreris. Islese okar, islemese welin näme goý işlesin. O garşy. Nämä garşy, bizde ýaşamagamy? Hasan başyny atdy. A näme üçin? Indi gizlemäň geregi ýok. Ol hyzmatkär bolup bilenok. Hasan aklawçynyň hetdenaşa gaharlanmagyna, özüni aklap türmeden alyp çykan adamyny Jewdetiň ýatdan çykarmaly däldigi barada, onuň edilen ýagşylygy bilmezligi üçin gaharly sözler aýdaryna garaşdy. Emma başgaça bolup çykdy. Haý, berekella! Ana, şoň üçin ony oňat görýän, diýip, aklawçy seslendi. Hasan aňk-taňk boldy. Näme üçin Jewdeti öwmek boljakdygyny ol düşünmedi. Aýalym, O nirä gitjekmiş? Barybir bize öwrülip geler diýip jedel etdi. Men bolsa hut şeýle jogaba garaşýardym. Men Jewdetiň häsiýetini oňat öwrenmäge ýetişdim. Goý, şeýle bolsun, abi. Ýöne siz Jewdet dogry edendir diýip hasaplaýarsyňyzmy? Adamdan nämäni talap etmelidigini, nämäni talap etmeli däldigini hemişe bilmek gerek. Hasan. Rehimdarlyk hem-de ýagşylyk etmek bilen bizar etmekligiň, hatda adamyny kemsitmekligi hem mümkin ahyryn. Sen näme aýtjak bolýaňa düşünmeýän. Men diňe ol bize hiç zat barada-da borçly bolmak islemeýär diýmekçi bolýan. Hasan, henizem oňly düşünmedik bolmaga çemeli, aklawjy sözüni dowam etdi. Kimdir biri seni beladan halas edýär. Durmuşda welin seň garaýşyň seni halas eden adamynyň garaýşyna bütinleý ters gelýänini bir göz öňüne getirip gör. Şeýle bolanda näme? Eýsem sen saňa şeýle ýat garaýyşdan ýagşylyk tamasyny islemelimi? Aklawjyň sözleri Hasany oýlanmaga mejbur etdi. O bolsa Hasana seredýärdi. O nähili jogap bererkä? Romen Rollanyň Žan Kristof romany onuň ýadyna düşdi. Ol bu romany dygysyz söýýärdi. Ýaş Kristofyň obrazy ony hemişe haýran galdyrýardy. Jewdetde-de Kristofyň häsiýetinden bir zat bardy. Has dogrusy, adamkärçilik mertebesiniň duýgusydy. Aklawçy hatda bu barada aýalyna aýdypdam. Bi deňeşdirme aýalyny şeýle bir gyzyklandyrypdy welin, o şobada Romen Rollanyň romanyny okamaga başlapdy. Ahyrsoňy Hasan ýüzüni galdyrdy-da, göni aklawçynyň gözüne garady. Sen ony meň ýanyma alyp gelip bilermisiň? diýip, o sorady. Kimi? Jewdetimi? Hawa. Bilmedim, diýip, Hasan ynamsyzlyk bilen aýtdy. Eger isleseňiz, sen bu ýumşy bitirip bilersiň. A birdenkä o gelmese? Eger sen isleseň, o geler. O ýalbartmagy biçak halamaýar. Örän gowy. Adamyň göwni ýarymynyň derdini gozgamak oňat bolmaz. Kerekiň gaýgysyna laýyk hormat bile gatnaşyk etmekligi başarmak gerek. Meň Jöwdet bilen içgin tanşasym, onuň gylyk-häsiýetini oňat öwrenesim gelýär. Meniň üçin ol örän ähmiýetli. Sen maňa kömek etmeli, ony hökman tap-da, şu ýere alyp gel. Hasanyň jogap beresi gelmedi. Çünki ol Jöwdet barada başga söz eşidesi gelmeýärdi. O barada edil ýakyn hossary ýaly alada eden wagty-da bolupdy. Emma indi oňa Jöwdetdäki hemme zatlar onuň her hili batyrlar we dedektiw roman baradaky düşünjesi, onuň ýeňilkelle ýaly bolup görnüşi, onuň Amerika barada samahyllamasy ýaramaýardy. Aklawjy stoluň başyndan turdy. Ellerini jübüsine sokup, Hasanyň ýanyna geldi. Nähili, ony getirersiňmi? O gelmez, abi, oňa bil baglamaň, diýip, Hasan hesretli gaýtalady. Goý, şeýle diýeli. Emma näme üçindigini bir düşündir. Sebäbi, ol Amerika gitmekligi beýnisine ornaşdyrypdyr. O ýerde kowboý boljak, kinodaky ýaly. Aklawjy baş atyp Hasany dykgat bilen diňledi. Hawa, kalby ony aldatmandyr. Onuň soňky günlerde elinden düşürmän okan Akylsyzlyk kitaby biderek bolmandyr. Ol ýadynda galan bir jümläni belledi. Şeýle keselem bar. Oglanda paranoýa. Onuň çaklamalary dogry bolup çykdy. Paranoýa psihik keseliň bir görnüşi. Hasan molla tolgunyp aýtmagyny dowam etdi. Ol, görşüňiz ýaly, Amerika gider. O ýerde ulalar, kowboý bolar-da soňra Stambula dolanyp geler. Ine, ol Kostýa, Men siziň maňa ýagşylygy bilmeýän adam diýip edýän pikiriňiziň baryny bilýän. A men bolsa, alagada muň beýle däldigini size subut ederin diýipdir. Men şeýle pikirem etdim. Paranoýa diýip, aklawjy pikirli aýtdy. Siz kim barada, abi diýip, Hasan geňirgendi. Kesel barada, ýeldirgeme. Aklawjy içi kitaply şkafyň ýanyna bardy. Şkafdan bir kitap aldy. Kitabyň sahabynda Akylsyzlyk diýlip ýazylypdyr. Ony stoluň üstünde goýdy-da, gerekli ýerini açyp, gyzyl galam bile aşagy çyzylan setirleri okamaga başlady. Öz-özüni söýýän hem ynanmazak çagalarda eýýäm yhlassyzlyk hem aldaw nyşanynyň emele gelýän döwri ýüze çykýar. Çaga görip, gyzma hem gaharjaň bolýar. Öýde-de, mekdepde-de, işde-de tertip-düzgüne boýun egmeýär. Aklawjy şu sözleri okap otyrka, Hasana göz aýlady. Düşünýäňizmi? Şu häsiýetleriň hemmesi Jewdetde bar. O mekdebe-de gitmek islemeýär. Nirede köpräk zähmet çekmeli bolsa, şo ýere-de barasy gelenok. Aklawjy öz içinden okamagy dowam etdirdi. Eger olar jan-ten bilen berlen bolsa, onda munuň soňy erbetlik bile gutarýar. Käwagt olar syýasy dillüwşijiler bilen gatnaşýarlaram, pitneçi bolýarlar. Şu ýerde ol saklandy. Pitneçi. Eýsem pitneçiler akmak adamlarmy? Umuman hökman däl. Ol Atatürki ýadyna saldy. Eýsem ol hem-de onuň egindeşleri ýaramaz adamlar boldumy? Elbetde ýok. Mustapa Kemal paşşa nähilidigini görkezdi ahyry. O gaýtadan sesli okamaga başlady. Şeýlelikde, olar adalatsyz hem çydamsyz hasap edýän düzgünlerine boýun egip bilmeýärler. Ýa-da eýýäm juwanlyk ýyllara ymtylyp, öýlerine gaçýarlar. Bi kesele paranoýa diýýärler. Adatça gaçmaklyk kämillik ýaşyna girip başlanan döwründe bolup geçýär. Sebäbi şo döwürde olarda öz şahsy mertebäňi saklamak duýgusy aýratynam güýçli ösýär. Ýigdekçäniň göwnüne oňa hiç kim düşünmeýän ýaly, töweregindäki zatlar hem-de durmuşyň şertliligi ýigrenji ýaly bolup görünýär. Aklawjy kitaby patyradyp ýapdy. Ine şeýle, seniň dostuň näsag. Aýdaly, gorkuly däl. O düýbünden däli däl. Dur entek, tolgunma. Belkem, şeýle derejede biziň hemmämizem näsagdyrys. Diňe ony duýmaýarys. Gorkuly bir üýtgeşik zat ýok, ýöne biz ony erbetlikden halas etmäge borçludyrys. Ýöne biz muny ählimiziň güýjümiz bilen ederis, ederisem. Sen özüňi wraç diýip hasap et. Hiý, wraç bir syrkawa, onuň syrkawlygy üçin gaharlanarmy? Bizem Jewdetimiz bilen özümizi şeýle alyp barmaly. Edil wraç ýaly oňa gaharlanmaly däl, özüni alyp barşy üçin oň göwnüne degmeli däl, şeýle dälmi? Hasanyň ýüregi düşüşdi, ol, Dogry diýdi. Dogry bolýan bolsa, biz sabyrlylyk bilen oňa gözegçilik etmeli. Senem, Kosti hem ony gözden salmaň. Ol Amerika gaçmak isleýärmi, ony öz erkine goýuň. Goý, sag-aman gitsin, eger başarsa. Eýsem, näme başarmazmy? Elbetde başarmaz. O durmuşda isleg-arzuwyňa, çylşyrymly wakasy bolan romanlardaky ýa-da kinolardaky ýaly, şeýle bir aňsat ýetmek bolýar diýip pikir edýär. Onuň kellesinden şonuň ýaly biderek pikirleri durmuşyň özi aýryp taşlar. Ana şonda biz geleris, ynanaýyň. Men Jöwdete oňat düşünýän, ol barybir bizden gizlener. Mümkin. Ýöne diňe şeýle ýagdaýda. Eger siz onuň üstünden gülmäge hem-de Men nämäni görýän? Biz sen eýýäm Amerikada gezip ýörensiň öýtdük diýen ýaly biderek soraglar bilen degip başlasaňyz mümkin. Emma siz özüňizi misli hiç zat bilmeýän kişi ýaly bolup alyp barsaňyz. Hasan ýerinden turdy. Onda maňa Kostini görmek gerek. Bu hakda men oňa-da aýdaýyn. Hökman aýt. Sag boluň, saglykda görşeliň. Saglykda görşeliň, işiň şowly bolsun. Şo wagtlar bolsa hiç zatdan bihabar Jöwdet bilen kiçijik aýakýalaňaç sygan gyzjagazy Jewriýe portda Hä. Şo wagtlar bolsa hiç zatdan bihabar Jöwdet bilen kiçijik aýakýalaňaç sygan gyzjagazy Jewriýe portda ýolagçylar ugradýanyň arasynda hem-de sessiz bir täsin galmaklygyň içinde öz ýanlaryndan Amerikanyňky diýip hasap eden iki turbaly Norwegiýa laýnerine agyzlaryny öweldişip seredip durdular. Ägirt uly ak parohod, iki sany turbadan özüniň aksowul tüssesini burugsadyp, ýyldyzlar patrak ýaly aýsyz garaňky gijäň içinde göýä doňan dek durdy. Köp bolsa bir sagatdan soň ol porty taşlar-da, Amerika tarap ugrar. Jöwdet şeýle boljakdygyna birjigem şübhelenmeýärdi. Bi parohodyň kapitany ynha indi Jöwdetiň birnäçe gün bäri matroslara buýruk berip ýörenini görýän. Sary sakgally, mawy gözli hem erni şybykly, şo iki oglanyň Älem-jahana syýahaty diýen eserdäki kapitana gaty meňzeşdi. Kim bilýär, belkem, Janodyr Ýanigi hem şu parohod bile Amerika äkiden hut şu kapitandyr. Jewriýe onuň eline ýapyşdy. Ol yzyna öwrüldi. Ähmet, münmäge başladylar. Bizem müneris, ýöne gyssanma. Parohoda ýeke-ýekeden ýanlary çagaly ýolagçylar bilen bile gireris. Parohodyň içinde bir-birimizi taparys. Sen öňürti münersiň. Häzir bir ýany çagaly ýolagça goşulyp, Jewriýe trap bilen ýokarlygyna çykmaga başlady. Jewdet ullakan prožektorlaryň ýiti ýagtysynda onuň kiçijik göwresinden nazaryny aýyrman seretdi. Jewriýe emgenmän ýokaryk çykdy-da, göz açyp-ýumasy salymdan soň palubada märekäň içine siňip gitdi. Onuň gezegi geldi. Olam kimdir bir ýany çagaly ýolagçyň ýanyna bardy-da, ýerde duran çemodanyny göterdi. Ony hiç kim kowmady. Ýolagçylaryň topary bilen o trapdan ýokary çykdy. Orta ýaşan adamynyň, hojalyk başy bolmaga çemeli özüne uzadan puluny aldy-da, Jewriýäni gözlemäge başlady. Ol ölügsije yşykly koridoryň içi bilen lýuks kaýutalaryna yşyklap, uzak wagtlap aýlandy. Jewriýe hiç ýerde ýokdy. Ol ahyrsoňy gyzjagaz tapdy. Jewriýe trýuma barýan merduwanyň gapdalyndaky mähnet bir agaç ýaşşygyň ýeňsesinde gizlenipdir. Ikisem töwerek-daşlaryna seredişdiler-de, özlerini hiç kimiň görmeýändiklerine gözleri ýetirenden soň, merduwan bilen aşaklygyna tarap dazlaşyp gitdiler. Janno bilen Ýanik hem edil şuň ýaly edipdiler ahyryn. Bu ýerde hem hiç kim ýokdy. Jewdet Jewriýäniň elinden tutdy. Oň eli buz ýalydy. Sen näme, gorkýarmyň? diýip, Jewdet pyşyrdap sorady. Hatda oň ýüregi edil tutulan serçäňki ýaly urýanam bolsa, Ýok, gorkamok, Jewdet abi diýip, Jewriýe jogap berdi. Olar el tutuşyp, merduwandan saga tarap öwrüldiler. Çala ýagt koridordan çalt geçdiler-de parohodyň yz tarapyndaky, urgandyr çelekler çaşyp ýatan iň aňyrbaşky otsekde peýda boldular. Daşy ýogyn plafonly elektrik çyra otsegiň içini çalaja ýagtyldýardy. Otsegiň içi dymyljykdy. Zirkäniňmi, turşan çakyryňmy ysy aňkap durdy. Nirededir golaýda ammar bar bolsa gerek. Aşakda işleýän maşynyň güwwüldisi diwary sarsdyrýardy. Tez Jano bilen Ýanik ýaly-la, diýip, Jewdet begençli aýtdy. Bizem edil şolar ýaly-la, dogrumy, Jewdet abi? Ýuwaş, meň yzymdan ýöre. Olar hatara duran ullakan çelekleň ýeňsesinde gizlendiler. Çelekler potologyň ýüzündäki sarymtyl ýagty tegmilleň öňüni tutdy. Garaňky boldy. Waý, adyýal! O nähili adyýal? Äňet ýassygam bar. Bu ýerde biri ýatýar öýdýän. Ähtimal, Jewdet abi. Jewdet uludan demini aldy. Iş pyrryk. Näme üçin Jewdet abi? Bizi tutmaklary mümkin. Tutanlaryna näme? Kenarda düşürerler-de, polisiýa tabşyrarlar. Soň näme bolar? Biz soň, ondan hiç wagt Amerika gidip bilmeris. Ol rehimdar sary sakgal kapitany ýatlady. Gorkar ýaly zat ýok, rehimdar kapitan biziň arkamyzy tutar. Hawa, elbetde, biz oňa hiç hili ýamanlyk etmedik ahyry. Eger-de men oň ýerine kapitan bolan bolsam. Jebriýe garaňkyň içinde Jöwdetiň ýüzüne zordan saýgaryp oňa dikanlap seretdi. Näme ederdiň, Jöwdet abi? Men bar oglanlary Amerika getirerdim. Ähli oglan kowboý bolardylar. Aşakdan gelen aýyrganç güwwüldi olaň gürrüňlerini böldi. Sebäbi gämi maşynlary işläp başladylar. Atsegiň diwarlary barha gaty sandyraýardy. Basym olar bu galmala öwrenişdiler. Indi olary maşynyň güwwüldisi gorkuzmaýardy. Jöwdet ýüzýäs öýdýän diýdi. Näçe günden soň biz Amerikada bolarys? Bir aýdan soň. Bir aýdan? A näme, uzyn günläp şu dar ýerde oturmalymy? Emma soňra, pikir edip bir gör, Nýu-Ýork, köp etažly beýik jaýlar, köçelerde adam mähellesi, azatlyk statuýasy. Men saňa, Maňa bir minutjyk garaş, miss, men kapitan bilen hoşlaşyp geleýin diýen. Sen amerikan dilini bileňok ahyry. Biderek zat, ähli kapitanlar türk dilini bilýär diýip, men saňa näçe gezek aýtdym. Men ýadymdan çykaraýypdyryn, Jewdet abi. Niredendir uzakda jaň kakyldy. Soňra parohodyň kesilip-kesilip çykýan gudogynyň sesi eşidildi. Jöwdet, Ýüzüp ugraýas diýdi. Jebriýe jogap bermedi. Ol mamasy hakda pikirlenýärdi. Ol pahyrjyk häzir näme işleýärkä? Mama, diýip, o pyşyrdady. Eýýäm ýüregiň gysýarmy? diýip, Jöwdet sorady. Ýok-la, ýöne menem özümiňkiler hakda pikirlenýän. Kim hakynda? Hasan Kostýa aklawçy hakda. Samsyklar, baý biläýseler geň galarlar. Kostýa biziň bilen gaýtman öküner. Emma boljagy boldy, indi giç. Hasana näme gerek diýsene? Meň fabrikde işlemegimi isleýär. Besdir, başyma ýapaýynmy? O ýerde her ýeten ussa gulak asmaly ussalara, ýeri aklawjy bolsa. Dogrudanam, sen näme üçin olarda ýaşamaga gitmediň? Jewdet gahardan ýaňa hatda sanrap gitdi. Men oň hyzmatkäri däl. Jewriýe dymdy. Olar meni ýagşylygy bilmeýän oglan diýip pikir edýärler. Goý pikir edibersinler. Muň beýle däldigini men olara subut ederin. Meň kimdigimi hemmeler biler. Erolam, Kaýhanam, Aýla-da. Aýla bilen aýratyn hasabym bar. O gyz maňa Hapysa köçe satyjysy diýdi. Men Stambula Batyr Tomson bolup gaýdyp gelerin. Hapysa satyjyň nämedigini o gyza görkezerin. Biz şonda ullakan bolup geleris ahyry şeýle dälmi? Onda-da nähili ullakan diýip ol bir sellem dymdy. Men bütinleý kowboý görnüşinde, dar balak, etegi giň şlýapa, bilimde iki sany uzyn nilli pistolet. Oh! A men, men kim bolaryn? Senmi? Gözel Nelli ýaly bolarsyň. Meň saçymam mep-mele bolar, şeýle dälmi? Elbetde. A meň egnimde näme bolar? Ýüpek köýnek bolar. Mawy reňkde, şeýlemi? Hiç kişide bolmadyk. Elbetde. Men örän owadan bolarynmy? Hum. Hatda aýladanam owadan bolaryn. Elbetde. Amerikada hemme kişi owadan bolýar, şeýlemi? Hawa. Birdenkä sykylyk, soňra agyr ädimleň sesi eşidildi. Jöwdet bilen Jewriýe gorkuşyp bir-birleriniň elinden berk ýapyşyp, çelekleň aňyrsynda bukuldylar. Kimdir biri jaýa girdi. Nätanyş heň sykylyklap, ol adam gös-göni olaň gizlenen ýerine tarap ugrady. Jewriýe gorkusyna ýygryldy. Nähilidir bir göz açmaz salymda sykylyk has golaýjakda geldi. Jewriýe hatda gözünem ýumdy. Häziriň özünde olary tutar-da, çelegiň aňyrsyndan süýräp çykarar. Epeý eýmenç adamlar özleriniň düşnüksiz dillerinde samahyllamaga başlarlar. Sögerler, olaryň üstüne gygyrarlar. Sykylyk birdenkä kesildi. Hüňürdi eşidildi. Nätanyş indi diýseň golaýjakda durdy. Emma onuň nähili adamdygyny ne Jewdet, ne Jewriýe bilýärdi. Çünki olar gymyldamaga-da gorkýardylar. Bu adam burnuny salyp öz başyna nämedir bir zatlar hüňürdemegini dowam etdirdi. Birdenkä-de şadyýan göçgünli aýdyma gygyrdy. Jewriýe gözüni açdy. Oňa indi gorkuly däldi. Hiý, şadyýan aýdym aýdýan adam gaharjaň bolup bilermi? Aýdym, hatda onuň sözleri düşnüksiz bolsa-da, olaň türkleriň aýdymyny ýatladýardy, diýmek, biem olar ýaly adam ahyry. Özlerini tutarlar hem-de polisiýa tabşyrarlar diýip, Jöwdedem indi gorkmaýardy. Ol usullyk bilen çelekleň ýeňsesinden boýnuny uzadyp, aýdym aýdýan adamyny görmäge çalyşdy. Ba, ol bu adamyny eýýäm bir ýerde görüpdi ahyryn. Olaň ýaňky gören ýassygyny sary saçly ullakan kelle eýläpdir. Nätanyşyň agzynda ullakan şybyk bardy. Jöwdet tolgundy. Onuň sakgaly barmyka? Oň gözberen mawumyka? Belki onuň ýap-ýaňyda parohodyň erňeginde gören hut şo kapitanydyr? Ýok, bu kapitan däl. Kapitanyň ýeri iň ýokarda, rubkada. Sarysaç adam ähtimal ýönekeý matrosdyr. Ol hakykatdanam matrosdy. Norwegiýanyň köne matrosydy. Ol her gije öz düşegine ýetenine gaty begenýärdi. Ol gözüni ýumup, şybygyny küketdi. Parohod ahyr gapynyň duşundan geçip, Egeý deňzine tarap gönükdi. Matros lüt ýadapdy hem diňe bir zat, basymrak bir düşegime ýetsem diýip arzuw edýärdi. Dogry ýoldaşlar Karp bilen onuň üstüne dökülip biljekdi. Aý näme, bir erbet däl. Olar birnäçe günläp Stambulda gezdiler. Traktirden çykmadylar. Olaryň indi elbetde gürrüň berer ýaly zatlary bar. Ähtimal hatda olar öz ýanlary bilen yraky, türk aragynam alyp gidýändirler. Ol bu aragy halaýardy. Wiskiden daş gowudy. Ondan nähilidir bir aýratyn ýakymly humar peýda bolýardy. Matros şybygyny çekip gutaryp, çep gapdalyna öwrüldi. Hem-de ellerini kellesiniň aşagynda goýdy-da, şobada uka gitdi. O gije ýatanda erbet hor çekýärdi. Şonuň üçinem ýoldaşlaryndan aýry hiç kimi biynjalyk etmeýän şu kiçijik otsekde, çelekleň aňyrsynda ýatýardy. Nätanyşyň şeýle tiz uklanyna çagalar begendi. Jewriýe, Biz sypdyk şeýlemi diýip pyşyrdady. Ýuwaş! Ol eýýäm uklady ahyryn, Jewdet abi. Jewdet, saňa aýdylýar, gap sesiňi! Diýip gaharlandy. Jewri sesini kesdi. Emma Norwegiýanyň köne matrosy eýýäm oýanypdy. Ol ukusyna sakdy. Jewri geplemedik bolsa, Jewdet hem jogap bermedik bolsa bu wakaň soňunyň näme bilen gutarjagyny kim bilýär. Parohodyň birki günden Çanakgalanyň hem Izmiriň gapdalyndan geçip, Ortaýer deňzine çykmagy mümkindi. Ýöne beýle bolmady. Matros gözüni açdy-da, özüne nätanyş bolan gürrüňi geňirgenmeli diňlemäge başlady. Biz ýüzüp barýas, şeýlemi? Onda-da bar çaltlygy bilen. Ajyksak nätmeli? Jano hem Ýanik çydapdyrlar. Emma men günäkär däl-ä. Sary saç matros ullakan şybyny agzyndan aýyrman, ýuwaşlyk bile ýerinden galdy. Ýat dilde gepledi. Çagalar, olar bu ýerde näme işleýärler? Ol çelekleň ýeňsesine seretdi. Dogrudanam, çagalar, oglan-la gyz. Norwegiýanyň köne matrosy özüniň çagalyk döwrüni ýatlady. Bir wagtlar, birnäçe ýyl mundan ozal, ine, şu ikisiniň bolşy ýaly ol öýlerine gaçypdy. Ol eşretli gün görmedi. Pyýankeş atalygy zalym hem ynsapsyz adamdy. Hiç bir sebäpsiz ýenjýärdi. Ine, onsoň ol ýeňseden el ýaly däýdi. Iňlis parohodynyň trýumynda gizlendi-de ýüzüp gitdi. O gaýtadan egrildi-de, dykgat bilen Jöwdede seretdi. Hawa, şo wagtlar ol edil şuň ýalydy ahyry. Belkem, bularam näme üçin däl. Ähtimal, dogandyrlar. Pyýankeş atalykdan ýa enelikden gaçandyrlar. Ol öz ene dilinde, Salam, salam çagalar diýdi. Jöwdet bilen Jewriýe gorkujyklaryna gözlerini tegelediler. Matrosyň mawy gözleriniň nähili mähirli seredýändigini görüp bilmediler. Bi gorky onuň özüne-de tanyşdy. Onda-da nähili tanyşdy. Seň üstüňden baraýsalar diýmek parohod bilen hoşlaşaýmaly ahyryn. Olam öz wagtynda, iňlis parohodyndaky üýşmek çelekleriň hem urganlaryň syrtynda otyrka şeýle duýgulary başyndan geçiripdi. Ol ýene gepläp başlady. Gorkmaň, gorkar ýaly zat ýok. Men sizi satmaryn. Men siziň ýaly kiçijikkäm, meň başymda hem şuňa meňzeş bir zatlar bolupdy ahyry. Siz kimden gaçýaňyz? Atalygyňyzdanmy ýa eneligiňizden? Matros gaýry düşüniksiz dilde geplese hem onuň sesiniň mäheňinde, mähirli gülüp duran ýüzünde, hatda onuň tegelejik sary sakgaljygynda hem bir hili özüne çekijilik bardy. Jewriýe, O megerem gowy adamdyr diýdi. Jewdet, Hawa, şeýle bolsa gerek diýip baş atdy. Köne deňizçi, Siz ikiňiz doganmy diýip sorady. Biz düşünemzok, näme aýdýarsyň diýip, Jewriýe jogap berdi. Hemişe adamlaryň gaýry milletler bilen duşanlaryndaky bolşy ýaly, olaň arasynda hem çala düşnükli adaty gürrüň başlandy. Matros, Siz kim bolarsyňyz? Bu ýerde siz näme işleýäňiz? diýip sorady. Siz bizi paş etmezmisiňiz? Siz kimden gaçýaňyz? Atalygyňyzdanmy ýa eneligiňizden? Biz Amerika gitjek. Edil Jano hem Ýanik ýaly. Norwegiýaly bu sözleriň içinde diňe ýekejesine Amerika sözüne düşündi. Amerika! diýip, ol gaýtalady. Hawa, Amerika. Biz türk, Amerika barýas. Türkmi? Hawa, türk. Menem bu gyzam, oň ady Jewriýe, meňki Jewdet. Jewriýe, Jewdet. Türk, Amerika. Amerika ýok, Norwegiýa bar. Norwegiýa? Hawa, hawa, ilki Fransiýa, soň Angliýa, soňra Norwegiýa. Bu parohod hiç wagt Amerika gatnamaýar. Bilýäňizmi näme? Atalygymdan gaçamda, menem edil siziň ýaly ilgençek bolupdym. Ine, şondan bäri dünýäni ýygyp ýörün. Gürrüň şo bir äheňde dowam etdi. Matrosyň sary sakgaly, onuň gülüp duran mawy gözleri, agzyndaky şybygy, barjasy jikme-jik şo iki oglanyň Älem-jahana syýahaty diýen kitapdaky rehimdar kapitan ýalydy. Onuň deregine başga biri bolan bolsa, gygyrardy. Adamlary üýşürerdi, kapitanyň ýanyna äkiderdi. Emma ol hiç oň ýaly zat etmedi. Diýmek, bu dost hakyky dostdy. Ol olaryň Žano hem Ýanik ýaly gidip baryşlaryna düşünen bolsady. Emma oňa nähili düşündirmeli? Norwegiýanyň köne matrosy bolsa şol wagt öz aladasy hakynda oýlanýardy. Kapitanyň ähli portlarda olar nirä girseler, keseki bir adam parohoda düşmez ýaly gaty eserdeňlik bilen seretmeli diýen berk buýrugy barada bardy ahyryn. Kapitan bilen bolsa, oýun etmek ýamandy. Onuň parohoda biletsiz müneni hem, ony gizläp saklany hem ilkinji gezekde kowan halatlary az däl ahyryn. Ol bu goja, Parohoddan südürlenip kowlaýsa, bar onsoň. Bu gämi bir onuň durmuşy gör näçe ýyl bäri bagyldy. Bu onuň üçin öz öýi bolup galypdy. Onuň hiç zady ýokdy. Bir wagtlar ýigit çaglary ol portlarda ýygardy, kiçijik meýhanalaryň, oňatja gyzjagazlaryň birini hem sypdyrmazdy. Uruş bolsa gatyşardy. Indi o döwür geçipdi. Ine, bu gezek hem onuň ýoldaşlary dygysyz höwes bilen Stambula aýlanmaga gitdiler. Köne matros bolsa şähere gitmedi, hatda kenara-da düşmedi. Ol çagalara yssy mähirli seredýärdi. Misli olaryň aýdýan sözlerine düşünýän ýaly, olary diňleýärdi. Hoşgöwünligi üçin ýoldaşlarynyň oňa Ata diýip lakam berenleri ýöne ýerden däldi. Bir gezek ol kanareýkany ýere saldy hem-de oňa seredip doýup bilmedi. Guşjagaz garaşylmadyk ýerden ölen-de bolsa, ol şeýle bir hapa boldy welin köp wagtlap agzyna zat salmady hem edil näsag ýaly aýlandy ýördi. Ondan soň onuň bir pişijegi boldy. Biraz soňrak bolsa Singapurdan saýlap alan garaja güjüjegini saklady. Bir matros o güjüjegi portdan taşlap goýberdi. Köne deňizçi tas akylyndan azaşypdy. Diňe onuň adaty sabyrlylygy ol ejizi öldürmekden saklady. Ol dört aýakly dostuny ýitirenine bijaý ýaman gynandy. Gaýgyly gezdi. Göýä lal ýaly bolup hiç kim bile gepleşmedi. Ynha indi köne matros çagalary öz garamatyna almagy ýüregine düwdi. Emma şeýle ýagdaýyň bolaýşyny diýsene. Ýagny, edil şo mahal otagyň gapdalyndan onuň güjüjegini bortdan taşlan hälki matros geçdi. Onuň görnüşi, ösgün gara gaşlary, tegelek gözleri, küdüň ýaly ýumruklary o nähili adam diýdirýärdi. O sesi eşidip aýak çekdi-de, duýdurman seretmäge başlady. Ol Atanyň täsin gylygyna gaty beletdi. Emma şeýle-de bolsa, onuň ýanyndaky iki sany çagany görüp, geň galmasyna batyr gezip bilmedi. Ilki bilen kanareýka, soňra pişijek, güjüjek, häzir bolsa ynha, çagalar. Diýmek, goja kapitanyň berkden-berk buýrugyna boýun egmändir. Borta towşanjyklar alypdyr-da. Ol kapitanyň ýanyna ylgap gitdi-de, howlukmaçlyk bilen gören zatlaryny oňa gürrüň berdi. Ol matrosy diňläp, elindäki geografik kartany bir gapdala taşlady-da, gös-göni Atanyň otsegine tarap ugrady. Ol matrosyň aýdanlarynyň dogrudygyny görüp, öňküdenem beter gaharlandy. Ol şeýle bir haýkyrdy welin, Jewdet bilen Jewriýe aljyrady. Özleriniň nirä düşendiklerini bilmediler. Kapitanyň hem matrosyň nätanyş sözlerini eşidip, olar diňe bir zat barasynda gepleşýändiklerini çaklap bildiler. Sen meniň buýrugymy bilýärmiň? Näme olary borta aldyň? Men olary almadym, kapitanym. Kim alypdyr? Bilmeýän. Olar haýsy milletden? Türk öýdýän. Ýagşy. Onda sen näme üçin olaryň parahoddadyklaryny habar bermediň? Belkem, bilen dälsiň. Bildim, kapitanym, ýazykly. Şeýle bolupdyr-da. Ýürek ýokary gezipdirin. Öz çagalygymy ýatladym. Kapitan ýylgyrjaklady-da, Çagalygyny ýatlapdyr, garry samsyk diýdi. Hut şeýle samsyk. Ýeri, her niçigem bolsa çagajyklary öz ýanyma alaýsam nähili bolar, jenap kapitan? Samygyllamaňy bes et. Çagalaň elinden tutup nähilidir bir uzyn koridorly alyp gitdi. Olary darajyk kubrikde oturtdy. Kapitan olary ilkinji türk portunda polisiýanyň eline bermekligi buýruk etdi. Gapy bireýýäm ýapyldy. Hem-de nätanyş dilde gepleýän adamlaryň gaharly sesleri kesildi. Olar bolsa henizem özlerine gelip bilmeýärdiler. Jebriýe Jewdetiň bir söz aýdaýmagyndan gorkup iki eli bilen oň daş ýaly düwlen ýumruklaryna ýapyşyp otyrdy. Jewdetiň giň gara gaşlary gaharly çytylypdyr. Indi olar näderler? Polisiýa, hatda türme-de ony gorkuzmandy. Iň bir ýaramaz bolan zat, olam bolsa onuň pikir eden zadynyň amala aşmagy başa barmady. Hem-de Hasan mamla bolup çykdy. Belki, olar hiç wagt duşmazlar, emma Hasan Kostýa, Näme, eýsem men aýtmadymmy diýip hökman aýdar. Jewdet kubrigiň içindäki üstüne düýe ýüňünden edilen odýal örtülen ýektäk krowatda elleri bilen kellesini tutyrdy. Jebriýe ýuwaşlyk bilen onuň ýanyna bardy-da, gapdalyna oturdy. Oň gujaklasy geldi. Jewdet abi, hapa bolmaň. Gidip bilmedikmi? Zeleli ýok, gitmerisem. Men asal biziň gitjegimize hiç haçan ynanmaýardym. Men parohoda diňe seň üçin mündüm. Goýsana, bu hakda pikir etme diýip. Ony köşeşdiresi geldi. Emma ýürek edip bilmedi. Birdenkä ol gyzyberse ýa-da aşa gaharlansa nätjek? Hatda ony uraýmagam mümkin. Ol Jewdetiň ýüzüne ogryn garady. Oň gözlerinde ýaş bardy. Wah, wah, diýip, Jewriýe birden ýaryldy. Jewdet ýalta bakdy. Saňa näme boldy? Hiç zat, Jewdet abi, diýip, Jewriýe gorkdy. O nähili hiç zat? Näme ah çekýäň? Sen aglaýarsyň ahyryn. Jewdet krowatdan laňňa galdy. Elbetde aglaýan. Men il içinde masgara boldum. Her ýeten meň üstümden güler. Asyl öläýmeli. Jewriýe-de turdy. Asylmaly? Näme üçin? Biz nä ýüzümize dolanyp baryp bileris? Utanç. Näme üçin utanç? Jewdet abi. Samsyk, sen nämä düşünmeýärmiň? Jewdet indi ony diňlemeýärdi. Jewriýe kubrigiň içine çalt göz aýlady. Soňra kubrigiň garaňky içine ýagty zolagy düşýän illýuminatoryň öňüne bardy. Daşary Aý şeýle bir aýdyňdy. Hatda ýyldyzlaram görünmeýärdi. Aýdan başga zat ýokdy. Jewriýe yzyna öwrüldi. Jewdet krowadyň üstünde ýüzin düşüp zar aglaýardy. Ol onuň ýanyna ylgap bardy-da, dyza çöküp, onuň gara buýra saçyny sypalamaga başlady. Rahatlan, Jewdet abi, seň üstüňden gülmäge hiç kim hetdi edip bilmez. Jewdet zöwwe galdy. Gülmäge? Meň üstümden? Hasandyr Kostýa näme? Olar gülmezlerini-ha görersiň, hatda aklawjam beýle etmez. Etjek bolam görsünler. Goý Hasanam, ýeri näme, men saňa aýtmadymmy diýip bir görsün. Şonda sen nädersiň, Jöwdet abi? Mazalyja gözlerine görkezerin. Jöwdet ýumruklaryny berk düwdi. Diňe gyzyň sada keşbi, onuň mekirlik bile ýyldyraýan gözjagazlary Jöwdetiň gaharyny öçürdi. O ýylgyrdy. Jebriýe birdenkä onda bolan şeýle üýtgeşiklige begendi. Ol Jöwdeti garsa gujaklatdy, ony ogşady. Sen oň gözüne nähili görkezersiň, Jöwdet abi? Jöwdet eginlerini gysdy-da, Özüň görersiň diýdi. Eýýämden bäri illýuminatordan Gün özüniň ýagty şöhlesini salýardy. Jöwdet bilen Jebriýe bolsa, bir-birine gysylyşyp henizem krowatda uklap ýatyrdylar. Olar gijäniň bir wagtyna çenli maslahatlaşyp oturdylar hem köşeşip bolmajak netijä geldiler. Olary yzyna, Stambula ugradanlaryndan soň, olar adamlaryň gözüne görnüp bilmezler ahyry. Hatda iň ýakyn adamlary Kostiniň, Hasanyň, asyl kempir Pembäniň gözüne görnüp bilmezler. Bizi elbetde türmä salyp bilmezler. Sebäbi biz ogry däl ahyry diýip, Jebri pikir etdi. Bizi kenara goýbererler. Goýberäýseler welin entek bar umydyň üzüldigi däl. Bir zat oýlap taparys. Jewdet hem şeýle pikir etdi. Elbetde, aýratynlykda ýaşarys. Köne matrosy ýadymdan çykaryp bilmeýän. A sen, diýip, Jewriýes aýtdy. Menem. Ýigreniji kapitan, sen bolsa ýene o gowy diýibem ynandyrdyň. A nirden bileýin, ýalňyşan ekenim. Matrosa bolsa biziň üçin degmezlermikä? Olar oňa näme edip bilerler? Her zat bolup biler, kapitan oňa gaharlandy ahyryn. Jewdet uludan demini aldy. Ynha, goja matros kapitan bolan bolsady. Hä, o bizi öz ýanyna alardy, dogrumy? Norwegiýanyň goja matrosy olaryň düýşüne girdi. Ol gülüp duran mawy gözleri bilen olara seredýärdi. Soňra Jewdet ejesini gördi. O göýä hiç bir zat bolmadyk ýaly kuhnýadaky kerseniň ýanynda durdy. Gapdalynda sary sakgally garry matros şybygyny çekip durdy. Oglumyň ykbalyny oňa ynanýan diýip, ejesi aýdýar. Ogludan bir ýylgyrýar. Jewdet üçin gamgyn bolmaň, eje jan. O meň oglum bolar. Men özüm ony Amerika alyp giderin, eger-de kapitan garşylyk görkezjek bolaýsa. Adamlaryň düşnüksiz dilde gepleýän sesleri. Birhili galmagal açylýan gulpuň jygyldysy eşidildi. Jewdet özüni biriniň yralaýanyny duýdy. Ol gözüni açyp görse, ilki bilen gorkudan ýaňa ýüzi ak tam bolan Jewriýe göründi. Tur, Jewdet abi, olar geldiler. Kim geldi? Polisiýa. Jewdet derrew turup oturdy-da, diň saldy. Gapy açyldy. Işikde ýaňy türk polisiýaly ýigrenji kapitan peýda boldy. Jewdet dim-dik galdy. Bar zat düşünikli, parahod türk portuna gelipdir. Daýaw polisiýa, Hany, geliň bärik diýdi. Jöwdetiň gözleri mähirli goja matrosy gözleýärdi. Emma ol hiç ýerde görünmeýärdi. Jöwdet hem Jebriýe öňden barýardy. Olaryň yzyndan bolsa adam mähellesi polisiýalar, matroslar barýardy. Olar elektrik çyrasynyň öçügsije sary yşyk bilen ýagtyldýan tukat alagaraňky koridoryny geçdiler. Bu ýerde edil öňki ýaly, gäminiň dwigateliniň akyla sygmajak güwwüldisi çykýardy. Ahyr soňunda paluba çykdylar. Günüň ýagtysy Jewdetiň hem Jebriýäniň gözüni gamaşdyrdy. Olar trapa ýetenlerinde birdenkä köne matrosy gördüler. Ol sary sakgal, agzy şybykly, gülüp duran mawy gözlerli olara seredýärdi. Jöwdet birdem aýak çekdi. Şo bada hem yzdan, Nämä durduň? Aşak düş diýen yzgytly ses eşidildi. Jöwdet ýygryldy. Ol Jebriýäniň elini goýberip, ilki bilen trapdan düşüp ugrady. Göwne degmeklik onuň ýüregini mynçgalady. Hawa, goja matros kapitan bolan bolsady, ol hiç wagt olary polisiýa bermezdi. Jewdet trap bilen assa ýöräp, gämi duralgasyna düşdi. Soňra polisiýa uçastogy nähilidir bir düşündiriş haty, hawa, Stambula dolanyp gelmeklik şatlykly bolmady. Jewdet sesini çykarmaýardy. Şilliň uzyn polisiýa komissaryň öňünde dymyp durdy. Ol ölüp-öçüp barýan täsin galdyryjy reportýorlar sürüsi daşyna üýşenlerine-de dymyp durdy. Jebriýe-de sesini çykarmaýardy. Ras, Jewdet abi bir sözem aýdanokmy? Diýmek şeýle bolmaly. Polisiýa komissary Jewdetiň çigninden tutup silkeledi. Men seniň bilen gepleşýän, jogap ber! Jewdet kellesini galdyrdy. Komissara seretdi-de, nazaryny bir gapdala sowdy. Ol häzir diňe goja matros barada oýlanýardy. Onuň gülüp duran mawy gözlerini gördi. Komissaryň gahary geldi. Oglanyň çigninden tutup ýene hem ýene silkeledi. Sen näme, lal-jim bolduňmy? Näme üçin jogap bereňok? Jewdet sesini çykarmaýardy. O näme aýdyp biljekdi? Men Amerika gitmek isledim. Batyr Tomson boljakdym. Soňra Watana gaýdyp gelmekçidim. Her kim meň bilen dost bolup bilseler armanlar galmazdy. Ana şonda Erol, Aýla, Kaýhan, başgalar-da özleriniň maňa hapysa köne satyjy diýenlerine ökünerdiler. Jewriýe bir gapdalda durup polisiýa işgärlerinden hem Jewdetden gözüni aýyrmaýardy. Ol komissaryň sabyr käsesiniň dolýandygyny duýýardy. Ol Jewdeti uraýmabilseýdi. Bi mähnet adam özüniň eýmenç sypaty bilen oglana tarap ugranda, o duran ýerinden towsup bardy-da, ikisiniň arasynda durdy. Sen näme, Jewdet abini horlaýarsyň? O saňa näme etdi? Ol duşmanyň üstüne towusjak bolup hüžžerilip duran çaga pişigi ýada salýardy. Goý, hiç zat etmänem eken diýip, komissar oň sözüni böldi. O ýöne maňa jogap bermedi. Nähili jogap bermeli? Siz çet ýurduň parohodyna nähili düşdüňiz? Nähili maksat bilen? Jebriýe Jewdete soragly nazaryny aýlady. Jewdetiň gahary geler öýdüp, gorkmaýan bolsa, ol aýdardy. Baryny aýdyp bererdi. Aýdaýynmy, Jewdet abi? diýip, Jebriýe ynamsyz sorady. Jewdet ýöne egnini gysaýdy. Dogumlanan Jebriýe hemmelere nazaryny aýlady. Biz Amerika gitmek isledik. Amerika? Näme üçin? Ol ýene Jewdede çalt nazaryny aýlady. O göýä hiç zat bilmedik ýalydy. Diýmek, ol gaharlanmaýardy. Jewdet abi Batyr Tomson bolardy, men bolsa. Jewriýe gorkuly sakyndy. Aý, ýeri sen, men bolsa Gözel Nelli bolardym. Ol bu sözleri şeýle bir gülküli näz-kereşme bilen aýtdy welin, polisiýa işgäri gülüp kese ýykyldy. Göz açyp-ýumasy salymlyk resmi, sowuk atmosfera aýryldy. Hemme kişini şatlyk gurşap aldy. Polisiýa işgäri gülýärdi, gygyrýardy, arasynda soraşdyrýardy. Jewriýä berilýän soraglara jogap bermäge dyrşýardy. Diýmek, sen Gözel Nelli bolarmydyň? Elbetde, meniň mawy ýüpek köýnegim bolardy. Meni mawy reňkli dygysyz gowy görýän-dä men. Gyrmyzynam, emma mawyny has gowy görýän. Dur entek. Ýöne siziň ýekeje kuruşyňyzam ýok ahyry. Siz Amerika ýaly ýurtda pulsuz nähili ýaşap bilerdiňiz? Tüf! Edil çaga ýaly, o ýerde baýlaň ötlem-ötlem jaýlary bar. Olarda bolsa köp çaga ýaşaýar. Biz köçede ýigit birin oglanjygy ýumrukdan halas ederdik. Oň bolsa kakasy millioner. Dogry dälmi näme, Jewdet abi? Jewdet ýere gaharly seretdi. Ýer onsoň? Onnoň oglanjygyň kakasy biziň türkdügimizi bilerdi. Baý bir begenerdi, hatda Atatürke hatam ibererdi. Oň sözleri hemmeleň bilelikde hahagaýlaşýan gülküsine gark bolup gitdi. Al saňa bulamuzarlyk, ine kezzaplyk! Şuň ýaly gyz maňa gerek. Ýer, onsoň näme? Jebriýäniň ýaňaklary lap-lap gyzýardy. Onsoň, onsoň hiç zat başa barmady. Ýigrenji kapitan bizi Amerika goýbermedi. Siz bolsa, biz näme? Siziň biziň bilen näme iş etjegiňizi men nireden bileýin? Sen nähili pikir edýärsiň? Men näbileýin? Sizi türmä salarys diýip, komissar gorkuzmak üçin aýtdy. Jebriýe kikirdäp güldi. Nämä gülýärsiň? Gülküli ine, şoň üçinem gülýän. Hawa, hawa. Alagaz ikiňizem türmä salar oturybererin. Salyp biljek gümanyň barmy? O näme üçin? Sebäbi bolsa, jenap komissar, siziň mähirli ýüzüňiz bar. Şeýle ýüzli adamlar çagaň göwnüne degmeýärler. Parohoddaky kapitany ýadyňyza salyň. Ýüz tutuk, gaharjaň. Bizi parohoddan kowup siziň eliňize berdi. Goja matros alyp görüň, mähriban edil kakaň ýa-da ataň ýaly. Ertesi Jebriýäni kempir Pembä gaýtaryp berdiler. Jewdeti bermäge bolsa, kanunyň görkezişine görä, zamun geçer ýaly adam tapylmady. Ol ýekeje adamyňam adyny tutmady. Şoň üçinem ony entek polisiýa uçastogynda galdyrdylar. Jebriýe birinji gezek näme iş etdi? Ol hiç kime, hatda mamasyna-da bir söz aýtman, aklawjyň ýanyna at salaýdy. Oňa welin hemme zat eýýäm şeýle-de aýdyňdy. Ol eýýäm polisiýa urjak bolup durdy. Aklawjynyň keşbi Jöwdetiň kalbynda şatlyk duýgusyny döredenem bolsa, emma şu mahal oňa utanç boldy ahyryn. Ol durşuna çym-gyzyl boldy. Ine-ynha, zerur formallyk ýerine ýetirildi. O azat boldy. Aklawjy Jöwdeti öz kontoryna alyp geldi. Ol utanjyndan ýaňa oň gözüne seretmäge het edip bilmedi. Jewriýe-de kempir Pembe olar bilen hoşlaşdy. Jewdete bolsa oňa garaşjakdygyny gaýtalap aýtdylar hem hökman gelmekligi tabşyrdy. Elbetde, o geler. Olara barman, o dagy nirä gitsin? Jewdet bilen aklawjy ikiçäk galdylar. Aklawjy öz ýazuw stolunyň ýeňsesinde kagyzlaryň üstüne egilip oturdy. Garaşylmadyk ýerden olaň nazarlary kaklyşdy. Sen indi näme iş bilen meşgullanmak isleýäň? Jewdediň özem bilmeýärdi. Nirede ýaşamakçy, näme etmeli? Jewrilerde ýaşaryn, iş barada bolsa. Entek özüňem bileňok, şeýlemi? diýip, aklawçy agzyna salyberdi. Bilemok, diýip, Jewdet hümürdedi. Aklawçy stoluň başyndan turdy-da, endigine görä, ellerini arkasyna tutup, jaýyň içinde ikibaka gezmelemäge başlady. Onuň ýüzüniň keşbi aladalydy. Ol bir zat aýtmakçy bolýan ýalydy, emma aýdyp bilmeýärdi. Jewdet garaşdy. Ol aklawjynyň Amerika gaçyp gitmeginiň oglanlykdygyny, boljak zat däldigini, akmaklaryň tapýan zadydygyny aýdaryna garaşdy. Ýöne bu zatlar hakda aýtmagyň geregi bir barmydy? Jöwdet bu eden işiniň bolgusyzlykdygyna eýýäm özi düşünipdi ahyry. Hawa, aňsatja gezelenç diňe çylşyrymly wakasy bolan kitaplarda bolýar diýip Hasan dogry aýdypdy. Durmuşda bolsa hemme zat başgaça eken. Aklawjy Maňa hyzmatkär gerek diýip guraksy aýtdy. Jöwdet tisginip gitdi. Buýra gara saçly kellesini galdyrdy. Gaşlaryny çytyp, gepleýäne gaharly seretdi. Hyzmat edeniňden öleniň gowudyr. Aklawjy bolsa, misli bu zatlary aňmaýan ýaly gürrüňi dowam etdi. Men saňa bir eýýäm bir iş hödürläpdim. Sen bizde ýaşarsyň. Biziň bile bir saçakdan iýip-içersiň, eger-de okamak isleseň, onda ýoluň ak bolsun. Men okamak islemeýän, diýip, Jewdet oň gürrüňini böldi. Şeý diýsene. Hasany taparyn. Oň bile bile işläris. Fabrikdemi? Ýöne ol gulçulyk ahyryn. Hiç zat däl, ýöne iş. Biriniň gapysynda işläniň bilen fabrikde işläniň tapawudy näme? Tapawudy örän ullakan. Nähili ahyryn, maňa düşüniksiz. Emma Jöwdet diňe, Hyzmat etmek utanç, fabrikde işlemek welin utanç däl diýip gaýtalady. Ondan utanç diýen sözi eşidende, aklawjynyň göwni hoş boldy. Onuň ogluna özleriniň hyzmatkär bolmaklygy hödürläniniň sebäbi, diňe özüniň çaklamalaryny barlamak üçindi hem-de indi olar dogry bolup çykdy. Ellerini arkasyna tutup, aklawjy Jöwdede dykgat bile seretdi. O şeýle diýdi. Görýärmiň, hyzmat etmek diýmek, kömek etmek. Ýagny bir zatlar etmek ýa-da başga söz aýdanda işlemek. Ýöne welin iş hiç wagt aýyply bolmaýar ahyryn. Şeýle diýip sen nädip aýdyp bilersiň oglum? Sen samsyk däl ahyry seň dur kelläň bar. Men saňa adam bolmaklygy öwretmek isleýän. Sen meň öýümde ýaşarsyň, meň bilen bile iýersiň, emma deregine men köp zat talap etmeýän. Bazara gidersiň. Edil kakaň öýünde ýaşaýan wagtyňdaky edişiň ýaly edersiň. Hiý kakaň ýa-da ejeň baryp kömek barada senden haýyş etseler, aýdaly, bazara gitmegi. Sen gitmezmidiň? Be, sen, men siziň hyzmatkäriňiz däl diýip aýdýarmydyň? Elbetde aýtmazdym. Ine şeýle. Meni hem meniň aýalymy şolar ýaly kaka-eje hasap et, oglum. Elbetde, sen fabrige işlemäge-de gidip bilersiň ýa-da gaýtadan söwda bilen meşgullanyp bilersiň. Emma meň pikirimçe, sen okasaň gowy bolar. Men saňa, seň dury kelläň bar diýip eýýäm aýtdym ahyry. Jöwdede aklawjynyň aýdan sözleri ýarady. Diýseň ýarady. Hasan bilen Kostýa jaýa girmedik bolsa oň näme jogap berjegini kim bilýärdi. Emma olaryň gülüp duran şatlykly ýüzlerini görende, ol aklawçynam, onuň goýan meselesinem ýatdan çykardy. Olara tarap okduryldy, öňi bile Hasany, onsoň Kostýany gujaklady. Garaşylmadyk myhmanlar stuly stoluň ýanyna süýşürip oturdylar. Jewdet özünden soraşdyryp başlamaklaryny isledi. Olar bir söz aýdaýsalar, olaň öňünde özüniň ýeňilkellelik edeni üçin ahmyr ederdi, ötünç sorar. Emma ne ol, ne beýlekisi gürrüň etmäge howlukdy. Aklawjy goşulmaly boldy. Endik eden ädimleri bilen ellerini arkasynda tutup o Jewdete ýüzlenip, Ýeri, nähili bolmaly? Jewdet, men jogaba garaşýan diýdi. Ol gabygynyň asty bilen Kostýa, soňra Hasana nazaryny aýlady. Onuň öňünde şol öňki, onuň ony türmede tanaýşy ýaly Hasan, hakyky dosty otyrdy. O ýerde nähili bolsa-da, olar bilen bileje işlemek welin bu oýlap tapmaly pikiriň iň oňady. Galyberse-de, hatda Hasan oňa bir söz bilenem. Teý aýtmady. Bu pikirleriň bary Jewdetiň kellesine ýyldyrym çaltlygynda geldi. O ýerinden turdy-da, Maňa ýagşylyk edeniňiz üçin size köp minnetdar, abi. Ýöne men Hasan bilen bile fabrikde işlejek, nähilidir bir hünär öwrenesim gelýär. Ynha, bu örän oňat. Esasy zat işlemek. Hiç bir iş aýyply bolup bilmez, bilýärmiň näme utanç? Näme? Adam kesekiň hasabyna ýal-ýagysy bolup ýaşamak bolýar diýip saýsa, ana şonda utanç. Aklawjyň göni, kesgitli sözleri indi Jewdetiň gaharyny getirmedi. Ol biygtyýar şatlykly ýylgyrma bilen özüniň dodaklarynyň ýerjerýändigini duýup diňe, Bolan zat boldy. Gutardy diýdi. Basym üçüsem, Jewdet, Hasan, Kosti dalaşyp gürrüň edişip, aklawjynyň ýanyndan çykyp gitdiler. Kitabyň soňy. Kitap körleriň Türkmen döwlet kitaphanasynyň studiýasynda ýazga geçirildi. Ýazga geçiren ses režissýor Husan Ataýew, okady Setdar Abdyýew. 2003-nji ýylyň Bitaraplyk aýy.